Milliondan gowrak satylan ekzemplýar. Giňeldilen we üsti doldurylan neşir. Garaňkylygy ýeňmek. Öz indiwiduallygyň Mesihdäki güýjüne akyl ýetirmek. Nil Anderson. Gandallary döwýänçi, bestselleriň awtory. Minnetdarlyk sözleri. Garaňkylygy ýeňmek kitaby üçin we Mesihdäki azatlyk gullugy üçin. Giriş. Maňa öz umydyňy karz ber. Birnäçe ýyl mundan ozal ruhy çopançylyk gullugyna başlanymda, men öz ýygnagymdan bir ýaş ýigide halypa boldum. Bu meniň bira-bir formatdaky şägirt terbiýelemäge eden birinji synanyşygymdy. Söýgi temasy boýunça induktiw usulda Mukaddes Kitaby öwrenmäge kömek ederim ýaly, Ras ikimiz sişenbe günleri ertir bilen duşuşmaga gürleşdik. Ras mesihi hökmünde ösmäge dyrjaşýardy. Menem onuň kämil mesihi derejesine çenli ösmegine kömek etme isleginde doldum. Ýarym ýyl geçenden soňam, biz söýgi temasy boýunça Mukaddes Kitaby öwrenmäniň induktiw usulynyň ýodalarynda süýrenip ýördük. Biz hiç ýere barmandyk. Haýsydyr bir sebäbe görä, biziň Pawlus-Timoteos görnüşindäki gatnaşyklarymyz peýdalylygyny subut etmedi. Ras mesihi hökmünde ösmedi. Ol ýeňlişde ýaşaýardy. Menem onuň ýeňlişleri üçin özümi jogapkär hasaplaýardym. Ýöne näme etmelidigini bilmeýärdim. Rasyň kämillige tarap barýan ýedi millik ädimlerine bolan bir wagtky beýik umytlarymyz suwsuz gül ýaly süllerdi. Ahyrsoňunda biz duşuşmamyzy doly bes etdik. Men başga ýygnagyň ruhy çopany bolanymdan iki ýyl geçensoň, Ras ol ýere meni görmek üçin bardy. Ol biziň gysga gatnaşyklarymyz wagtynda öz durmuşynda bolup geçen wakany maňa gürrüň berdi. Ol öz gürrüňini beren wakasynda durmuşynyň gizlin bölegini açdy. Men ol zat barada pikirem etmändim. Ras günäde ýaşapdyr, ýöne özüniň alyp barýan göreşini meniň bilen paýlaşmak islemändir. Men onuň azat däldigini duýýardym, ýöne näme üçindigine düşünmeýärdim. Ol wagtlarda men günäniň gandallarynda ýaşaýan adamlar bilen gürleşme tejribäm ýokdy diýen ýalydy. Şol sebäpdenem bu temany öwrenmegi makul bildim. Men Rasyň esasy kynçylygy başlan zadyny gutarmak islemeýändigindedir diýip pikir edýärdim. Emma indi welin, ony şägirt hökmünde terbiýelemäge eden synanyşyklarymyň başga sebäbe görä başa barmandygyna ynanýaryn. Resul Pawlus, Size gaty-guty däl-de, süýt berdim. Çünki siz gaty-guty iýmegi başarmaýardyňyz. Muny häzir hem başarmaýarsyňyz. Çünki siz entek tebigy adamlarsyňyz. Sebäbi araňyzda içgaraçylyk, çekişme we dawanyň barlygyna görä siz tebigy adamlar dälmi? Adam adaty boýunça gezmeýärsiňizmi? Birinji Korintoslylar üçünji bap, ikinji-üçünji aýat. Kursiw awtoryňky. Görnüşine görä, ten höwesli korintoslylar özleriniň durmuşyndaky çözülmedik dawalar zerarly Hudaýyň Sözüniň gaty iýmitini özleşdirmäge ukypsyz bolupdyrlar. Hut şonda men şägirtlerde mesihilik kämilligini terbiýelemegiň iki aýyň dowamynda Mukaddes Kitaby ädimme-ädim öwrenmekden has uly zat talap edýändigine düşündim. Biz Mukaddes Kitap materialynyň bol, mesihilik kitaplarynyň, radiosynyň we teleprogrammalaryň ummasyz saýlawy köp bolan ýurdunda ýaşaýarys. Emma ençe mesihiler ruhy kämillik ýolunda öňe süýşmeýärler. Birnäçeleri özleriniň ýakynlaryny 20 ýyl ozalkysyndan köp söýmäge ukyply däldirler. Biz birinji Timoteusda Bu buýrugyň maksady sap ýürekden, dogry ynsapdan, hilesiz imandan ugur alan söýgüdir, Birinji Timoteus birinji bap bäşinji aýat, diýen sözlere duş gelýäris. Şol wagtdan başlap, şägirtleri terbiýelemek we mesihilik maslahat bermesi boýunça arabaglanyşykly bolan meniň ruhy çopanym hem seminariýanyň professory hökmünde gullugymyň bir ýere jemlenmesi boldy. Men sansyz-sajaksyz adamlaryň halypasy hem maslahat berijisi boldum. Men konferensiýalarda şäherçiligi we ruhy çopançylyk maslahat bermelerini okatdym. Men azatlyk ugrunda göreşýän mesihileriň hemmesi üçin bir umumy maýdalawjy gördüm. Olar özleriniň Mesihde kimdiklerini bilmeýärler. Hudaýyň çagasy bolmagyň nämedigine düşünmeýärler. Näme üçin? Eger biziň Hudaýyň perzendidigimize şol Ruhuň Özi ruhumyz bilen güwä geçýän bolsa, onda olar näme üçin muny duýmaýarlar? Rimliler sekizinji bap, on altynjy aýat. Ruhy çopan bolandygym üçin men Mesihiň adamlary azat etmäge ukyply bolan real jogap hem hakykatdygyna berk ynanýardym. Ýöne munuň iş ýüzünde nähili amala aşyrylýandygyny bilmeýärdim. Meniň ýygnagymdaky adamlarda kynçylyklar bardy. Ýöne ol kynçylyklara mende jogap ýokdy. Emma Hudaýda welin bardy. Hudaý meni Talbot ylahyýet mekdebinde ders bermäge çagyranda, şol jogaplary meniň özüm gözläp başladym. Men ýuwaş-ýuwaşdan hakyky tobanyň hem şeýtana garşy durmak bilen bilelikde özüňi Hudaýa tabyn etmäniň üsti bilen adamlara nähili kömek etmelidigine akyl ýetirip başladym. Ýakup dördünji bap ýedinji aýat. Meniň seminariýada alan bilimim özüme Hudaýyň Patyşalygy hakyndaky bilimi berdi. Emma garaňkylygyň patyşalygy we biziň söweşimiz adamlara garşy däl-de, hökümdarlara garşy, ygtyýarlylara garşy, bu garaňky dünýäniň häkimiýetlerine garşy, ýamanlygyň gökdäki ruhy gudratlaryna garşydygy hakda bilim bermedi. Efesli altynjy bap on ikinji aýat. Ýeňliş içinde ýaşaýan mesihileriň intensiw maslahatlary beren sanýetmez sagatlarymyň kömegi bilen men olaryň akly ugrunda söweşiň gidýändigini görüp başladym. Aklynyň täzelenmesi bilen olaryň nähili üýtgäp biljekdiklerine düşünip başladym. Öz ýygnaklarymyzda biziň şägirtleri terbiýelemäge gullugynyň maslahat bermeden aýry edilendigini görmek gaýgylydyr. Mesihilik şägirtçiligi köplenç belli bir eýesiz galan programma öwrülýär. Ýogsam onda gowja ylahy materialy-da ulanyp bolýar. Mesihilik maslahat bermesi hemişe intensiw şahsy programma bolupdy. Emma oňa sagdyn ylahylyk ýetmezçilik edýärdi. Mukaddes Kitap kontekstinde şägirtçilik bilen maslahat bermäniň şol bir zat bolup durýandygyna berk ynanýaryn. Eger siz gowy halypa bolsaňyz, onda gowy maslahatçam ýa-da munuň tersine bolarsyňyz. Şägirtçilikdäki maslahat beriş, bu iki ýa-da ondan köpräk adam Mesihiň barlygynda duşuşyp, Hudaýyň Sözüniň hakykatynyň özlerini azat edip biljegine, diýmek Mukaddes Ruhuň güýjüne bolan iman bilen ýörme arkaly Hudaýyň keşbine akyl ýetirmek prosesidir. Şuňa düşünmek prosesinde biz maşgalamyz bilen örän agyr döwür başdan geçirdik. Men bir ýyldan gowrak wagtyň içinde aýalym Joannanyň ýaşaýan-ýaşamajagyny bilmän ýördüm. Şol ýyl biz bar zadymyzy ýitirdik. Hudaý maňa durmuşdaky iň gymmat zady berdi, emma men ony saklap bilmedim. Men näme etsem-de, hiç haýry degmedi. Meniň özüni tapmagym we gazanmagym üçin Hudaý resurslarymyň baryny doly gutarmaklyga alyp geldi. Şeýdip, Mesihdäki azatlyk emele geldi. Men özümiň hiç kimi azat edip bilmejekdigimi başgalardan gowy bilýärdim. Sebäbi azat etmäge diňe Hudaý edip bilýär. Adamyň paralanan ýüregini men daňyp bilmeýärin. Hudaý bolsa muny edip bilýär. Ol ajaýyp maslahatçydyr. Weýran bolma, bu peýdaly gullugyň açarydyr we şägirtlikde maslahat bermäniň soňky komponentidir. Iberilme bilen usul birikdi. Mundan başga-da, men şägirtçilikde maslahat bermäniň Mukaddes Kitabyň başlanýan ýerinde başlamalydygyna berk ynanýaryn. Has takygy, biz Hudaýy hakykatdan tanamalydyrys we Hudaýyň çagalary hökmünde özümiziň kimdigimize akyl ýetirmelidiris. Eger biz Hudaýy real taýdan bilsek, onda hereketlerimiz çürt-kesik hem bir pursatda üýtgeýärdi. Hudaýyň şöhratyny görkezmek üçin her gezek gök açylanda Mukaddes Kitapdaky indiwidual şaýatlyklar derrew hem çuňdan üýtgedi. Psihlik hem ruhy dogry aragatnaşyklar bolup durýandygyna men berk ynanýaryn. Sagdyn ylahyýet sagdyn psihologiýanyň aýrylmaz öňden döreýän şertidir. Meniň konferensiýalarymyň birine birnäçe hepde geçenden soň, dostum konferensiýa gatnaşan bir mesihi aýal hakda gürrüň berdi. Ol birnäçe ýyllaryň dowamynda çuň depressiýada ýaşapdyr. Ol dostlarynyň goldawynyň hepdede üç gezek baran maslahat beriş duşuşyklarynyň we özüne lukmanyň ýazan dermanlarynyň kömegi bilen aman galýar. Konferensiýa wagtynda bu aýal özüniň goldaw sistemasyna Hudaýdan başga hemme zadyň girendigine düşünýär. Ol öz howsalalarynyň we kynçylyklarynyň hemmesini Mesihiň üstüne ýüklemändigine hem-de özüni Oňa bagly edip goýmandygyna düşünýär. Ol konferensiýanyň programmasyny ýany bilen alyp gidýär-de, ünsüni özüniň Mesihdäki indiwiduallygynda jemleýär. Ol özüniň gündelik mätäçliklerine Mesihe daýanyp başlaýar. Ol özüniň ähli goldaw serişdelerini taşlaýar. Muny men maslahat bermeýärin. We depressiýany bejerme işini-de diňe Hudaýa ynanýar. Ol konferensiýanyň materiallarynyň maslahat berşi ýaly imanda, aklynyň täzelenmesinde ýaşap başlaýar. Bir aýdan soň ol düýbünden başga adam bolýar. Hudaýy tanamaklyk kämillige we azatlyga ýetmek üçin gerekdir. Halypaçylygyň maslahat berme we kesişýän ýerine bir punktda şahsy jogapkärçilik ulgamynda degişlidir. Mesihilik kämilliginde öňe gitmek isleýän adamlar başgalaryň berýän maslahatlaryndan göze görnüp duran peýdany alýarlar. Geçmişden azatlyk almak isleýänlerem başga adamlardan kömek alyp bilerler. Emma özüniň ruhy ösüşi we Mesihdäki azatlygy üçin her bir mesihiň özi jogapkärçilik çekýär. Sizi ösmeklige hiç kim mejbur edip bilmez. Bu siziň çözgüdiňizdir we gündelik jogapkärçiligiňizdir. Siziň meseleleriňizi deregiňize hiç kim çözüp bilýän däldir. Bu prosesde diňe özüňiz hereket edip başlamalysyňyz we hereket etmäni dowam etdirmelisiňiz. Bagtymyza, şahsy ösüşi hem azatlygy biziň hiç birimizem ýekelikde geçýän däldiris. Bizde bolýan Mesih bu ýoldaky her ädimimizde biziň bilen ýöremegi ýürekden isleýär. Bu kitap meniň mugallymçylyk hem başga adamlara halypaçylyk etme we maslahat berme iş tejribäme esaslanyp ýazan iki kitabymyň birinjisi bolup durýandyr. Bu kitap Mesihdäki ýaşaýşyň hem ösüşiň esas bolup durýan soraglarynyň üstünde durup geçýär. Siz özüňiziň Mesihde kimdigiňizi we iman bilen nähili ýaşamalydygyny görerdiňiz. Siz nädip Ruhda ýörmelidigini we Onuň ugrukdyrmasyna nädip duýgur bolmalydygyny bilersiňiz. Merhemet boýunça ýörmeklik, bu Mukaddes Ruhuň güýjüne bolan iman bilen ýaşamakdyr. Bu kitapda siz öz aklyňyz ugrundaky göreşiň tebigatyny görersiňiz we imanda ýaşamak hem ruhy taýdan ösmek üçin näme sebäpden aklyňyzyň özgermeginiň gerekdigini bilersiňiz. Siz öz emosiýalaryňyza nähili erk edip, iman hem bagyşlama arkaly geçmişiň emosional ýaralaryndan saplanmalydygyna düşünersiňiz. Özümiň ikinji kitabymda Gandallary döwýänçide men özümiň Mesihdäki azatlygymyzda hem-de bu gün mesihilerde täsirini ýetirýän ruhy dawalarda ünsümi jemledim. Mesihdäki ýaşaýyş bilen azatlyk onda ösmek üçin zerur bolýan şerti berýär. Biz bir pursatda bolýan kämillige ýetip bilmeýäris. Aklymyzda täzelenip, Hudaýyň keşbine öwrülmegimiz üçin bize galan ömrümiz durşuna gerek bolýar. Emma Mesihdäki şahsy indiwiduallygymyza we azatlygymyza akyl ýetirmek üçin, bize munça wagt gerek bolmaz. Dünýä, ten we şeýtan, bular biziň mukaddes bolmagymyzyň duşmanlarydyrlar. Ýöne olar eýýäm Mesih tarapyndan ýeňildiler. Şol sebäpdenem, indi olar özümiziň Mesihde ýeňmegimiz gerek. Men ilki bilen bu kitaby okap, Mesihdäki ýaşaýyş hem ösüş hakda bilmegiňizi soňam, Gandallary döwýänçi kitabyny okamak prosesinde ruhy dawalar we azatlyklar gazanma temalarynyň hemmesini işlemegi teklip edýärin. Garaňkylygy ýeňmek, takmynan edil Täze Äht hatlary ýaly düzülendir. Kitabyň birinji ýarymy doktrinal esasy beýan edip, düşünmek hem indiki praktiki baplarda ulanmak üçin zerur bolan terminlere kesgitleme berýär. Sizde kitabyň birinji bölegini taşlap geçme isleginiň bolmagy mümkin. Sebäbi ol durmuşyň gündelik reallary bilen baglanyşykly däl ýaly bolup görner. Soňundanam Mesihdäki ösüşiň prinsiplerini iş ýüzünde ulanar ýaly, ondaky şahsy pozisiýaňyzy hem ýeňşiňizi görmek juda wajypdyr. Men özümiziň birinji şägirdim bolan Rassa meňzeş müňlerçe adamlar bilen gürleşdim. Ol adamlaryň köpüsi mesihiler, emma olar ösmeýärler we miwe getirmeýärler. Olar Mesihe gulluk etmek isleýärler, ýöne ýokary çykyp bilmeýärler. Oýlanyşykly hem-de hasylly durmuşda ýaşap bilmeýärler. Olaryň hemmesine özleriniň Mesihdäki umumydygyny aşaky goşguda aýdylyşy ýaly edip täzelemek gerek, Maňa öz umydyňy karz ber. Özümiňkini bir ýerlerde ýitirdim. Umytsyzlyk hem ýitgi duýgusy meni hemme ýerde yzarlap ýör. Agyry hem düşünmezlik meniň hemralarymdyr. Nirä gaçmalydygyny bilmeýärin. Geljege tarap öňe seredemde täzelenen umydyň keşbini-de göremok. Men biynjalygy, agyrydan doly günleri we olardan-da köp betbagtçylygy görýärin. Maňa öz umydyňy karz ber. Özümiňkini bir ýerlerde ýitirdim. Elimden tut, berkje gujakla meni. Meniň bulaşyk pikirlerimi diňle. Sagalma uzakda ýaly görünýär. Sagalma barýan ýol uzak hem ýalňyz ýaly görünýär. Maňa öz umydyňy karz ber. Özümiňkini bir ýerlerde ýitirdim. Ýanymda dur. Barlygyňyz, ýüregiňi, söýgiňi ber. Meniň agramymy bil. Ol şeýle real hem dowamly. Meni gaýgyly hem ýakymsyz pikirler doldurýar. Maňa öz umydyňy karz ber. Wagt geler, men sagalaryn. Şonda men täzelenmäni paýlaşaryn. Umydymy hem-de öz söýgimi. Belki bu sözler siziň duýgularyňyzy şöhlelendirip, ýalbarmagyňyzy ýaň bolup gaýtalaýandyr. Belki sizem özüňizi dünýä, ten hem şeýtan tarapyndan burça gysylan ýaly duýup, käwagt mesihiligiň hakyky gymmatyna şübhelenip başlaýansyňyz. Belki wagtal-wagtal göwnüňize siz hiç haçan Hudaý özüňizi kim bolmaga çagyran bolsa, şol hem bolup bilmejek ýaly bolup görünýändir. Siz mesihilik kämilligine ýetmek hem-de Hudaýyň Sözüniň wada beren azatlygyny duýmak isleýärsiňiz. Indiki sahypalarda men öz umydymy siziň bilen paýlaşmak isleýärin. Siziň kämilligiňiz, bu wagtyň, basyşyň, synaglaryň, görgüleriň, Hudaýyň Sözüne akyl ýetirmäniň, Mesihde özüňiziň kimdigiňiziň akyl ýetirmäniň, şeýle hem durmuşyňyzda Mukaddes Ruhuň barlygyna düşünmäniň önümidir. Belki, ilkinji dört element sizde bol bardyr. Munuň üstüne galan elementleriň sany goşandyny goşmaga maňa rugsat ediň. Mesihiler Mesihde ýaşap, Onda azatlygy duýanlarynda, olaryň nähili ösýändiklerine serediň. Birinji bap. Siz kim? Men adamlardan siz kim diýip soramagy diýseň gowy görýärin. Başda seredeniňde bu ýönekeý sorag ýaly bolup görünýär. Emma aslyýetinde welin bu beýle däldir. Mysal üçin, biri menden, Siz kim diýip sorasa, onda men şeýle jogap bererdim. Nil Anderson. Ýok, bu siziň adyňyz. Şeýlelikde siz kim? Hä, men seminariýanyň professory. Ýok, bu siziň işiňiz. Men amerikaly. Bu siziň raýatlygyňyz hem ýurduňyz. Men hoş habar mesihisi. Bu denominasion degişliligiňiz. Men özümiň boýumyň bäş fut we dokuz dýumadygyny, bir 105-den köpräk agramyň bardygyny aýdyp bilerin. Emma fiziki maglumatlarym bilen daşky görnüşim bu men däldirin. Eger ellerimi, aýaklarymy kesseler, men özümligime galarynmy? Eger başga ýürek, böwrek we bagyr goýsalar, özümligime galarynmy? Elbetde, hawa. Ýöne tenimi kesmegi dowam etdirsem, ahyrsoňunda adamyň tebigatyna çenli baryp ýetip bolar. Sebäbi ol bir ýerlerde bar. Ýöne meniň kimligim fiziki göz bilen görüp bolýan zatlardan köpräk zatdyr. Resul Pawlus, Şonuň üçin biz mundan beýläk hiç kimi adam ölçeglerine görä tanamaýarys diýýär. Ikinji Korintoslylar bäşinji bap on altynjy aýat. Belki, irki mesihleri bir-birine tendäki göz bilen sereden däldirler. Emma biz käwagt şeýle edýäris. Bizi bir-birimize esasan hem, daşky görnüşimiz, uzyn, gysga, dykyz, gelşikli, ýa-da kärimiz boýunça santehnik, agaç ussasy, şepagat uýasy, inžener, işçi, düşünýäris. Munuň üstesine bizden, mesihilerden, imanymyz babatda soranlarynda, adatça özümiziň doktrinal pozisiýamyzy, protestant, hoş habar imany bolan adam, kalwinist, harizmat, ýa-da denominasion degişliligimizi, baptist, preswiterian, medatist, ýa-da ýygnakdaky rolumyzy, ýekşenbe mekdebiniň mugallymy, horuň aýdymçysy, diakon, paýlaýjy, aýdýarys. Siziň kimdigiňiz edýän zatlaryňyz bilen ýa-da edýän zatlaryňyzyň kimdigiňiz bilen kesgitlenilýärmi? Bu ylaýta-da, mesihilik kämilligi bilen baglanyşyklykdyr. baglylykda örän wajyp soragdyr. Men soňkusynyň aşagyna golumy çekýärin. Siziň ösüşe, ähmiýete, mesihi bolmaga bolan umydyňyz özüňiziň kimdigiňize düşünmeklige, aýratynam, Hudaýyň çagasy hökmünde Mesihdäki öz indiwiduallygyňyza esaslanylýandygyny men ynanýaryn. Hudaýyň kimdigine we siziň Onuň nämesidigine düşünmeklik özüňiziň garaýyş sistemalaryňyz we mesihi hökmünde özüňizi alyp baryş stereotipleriňiz üçin aýratyn wajyp esas bolup durýar. Öz şahsyýetiň gözlegindäki ýalyn deňlemeler. Birnäçe ýyl mundan ozal, 17 ýaşly bir gyz meniň bilen gürleşmek üçin uzak ýollary söküp geldi. Men şeýle köp zat berlen gyza ozal hiç wagt duş gelmändim. Ol örän owadandy, keşbi bolsa ajaýypdy. Ol juda gowy geýnendi. Ol on iki ýyllyk mekdebi on bir ýylda diýseň gowy gutarypdy. Zehinli sazanda bolany üçin, okamaklyga grant alyp, Mesihilik uniwersitetiniň saz bölümine okuwa giripdi. Mekdebi gutarandygyny mynasybetli ene-atasy oňa sport awtomobilini sowgat beripdi. Men bu gyzyň näderejede zehinlidigine haýran galdym. Ol meniň bilen ýarym sagada golaý gürleşdi. Şonda men onuň daşky görnüşiniň içki ýagdaýyna gabat gelmeýändigine düşündim. Ahyrsoňunda men şeýle diýdim, Meri, sen özüňi hiç kime meňzeş däl duýanyň we başga bir adam bolmak isländigiň sebäpli haçan hem bolsa Bir wagt, gözleriňi ýaşa dolduryp uklap galypmydyň? Siz nireden bilýärsiňiz? diýip Meri sorady-da, aglady. Aslynda fiziki derejede hemme zada eýe bolan ýaly bolup görünýän adamlaryň içki taýdan şol zatlaryň hijisine eýe bolmaýandygyna düşündim. Men şol bir soragy islendik adama öz durmuşynyň belli bir pursatynda berip, şonuň ýaly jogaby alyp bilerin, diýip men jogap berdim. Köplenç biz ýüz tarapda görkezýän zadymyz aslynda özümiziň kimdigimizi gizlemäge niýetlenen jaýyň ýalan ýüz tarapy bolup durýandyr. Biz özümiziň başga adamlara bolan otrisatel duýgularymyzy hem gizleýäris. Dünýä bizi eger gözel görünsek we özümizi gowy alyp barsak, eger belli bir derejede gazansak, onda öz içimizde-de hemme zadyň ajaýyp boljakdygyna bizi ynandyrmaga çalyşýar. Ýöne bu hemişe beýle däldir. Daşky görnüş, ýetilen derejeler we at gazanmalar hökman şöhlelendirmeýär we hökman içki raýatlygy hem kämilligi döretmeýär. Moris Swanger özüniň The Sensation of Being Somebody kitabynda şu ýalan pikirleri biziň ynanmaga meýilli bolan ýönekeý deňlemelerimiz görnüşinde beýan edýär. Ol daşky görnüş bilen onuň döredýän haýran galmasy adamyň tutuş şahsyýetine deňdir diýip nädogry pikir edýändigimizi aýdýar. Ýa-da ajaýyp iş bilen ýetilen dereje adamyň tutuş şahsyýetinde deňdir diýip ýalňyş pikir edýär. Ýa-da özümiziň gazanýan mertebämiz bilen bilelikde statusymyz adamyň şahsyýetine deňdir diýip ynanýarys. Emma bu beýle däldir. Bu deňlemeler iki gezek ikiniň alty bolýandygyndan köp dogry däldir. Wenger şeýle diýýär, Biz özümiziň hakyky menimize daşky keşbimiz, ýeten derejelerimiz ýa-da sosial statusymyz bilen her neneň düşünsek bolsagam, kanagatlanma almarys. Özümize düşünmäniň nähili belentligine ýeten bolsagam, ol duşmançylykly zor bilen almanyň, tankydyň, içki inspeksiýasynyň ýa-da günä, gorky ýa-da birahatlyk duýgusynyň basyşy astynda tizara çym-pytrak bolar. Özüňi şertsiz hem meýletin söýenlerinde alýan goşmaça önümi almak üçin hiç zat edip bilmeýäris. Eger-de bu deňlemeler kimdir biri üçin dogry bolup bilen bolsa, olar Süleýman patyşa ýaly özleriniň çyn ýürekden aýdýandyklaryny tassyklardylar. Ol Ysraýyl döwletiniň iň abadançylykly ýyllarynda patyşa boldy. Onda hökümdarlyk dereje, baýlyk hem aýallar bardy. Eger oýlanyşykly durmuş Daşky görnüşiň, haýran galdyrmanyň, edilen işleriň, ýetilen derejeleriň, statusy we abraýyň netijesi bolup durýan bolsa, onda Süleýman bu manyda ýer ýüzünde ýaşan adamlaryň hemmesinden-de iň bitewisi bolupdy. Ol diňe bir günäli adamzadyň arzuw edip biläýjek zatlaryna eýe bolman, eýsem Hudaý oňa, üstesine bu zatlaryň hemmesine düşünmek ýaly ölümli adamlaryň hemmesinden-de köp akyldarlyk berdi. Ýöne netijede näme boldy? Biderek, biderek, bary biderek. Wagyz kitaby birinji bap ikinji aýat. Süleýman Hudaýa bagly bolman, durmuşyň manysy hem maksady tapmaga çalyşdy. Bu kitaby ýazdy. Wagyz kitaby günäli dünýäde Hudaýsyz oýlanyşykly durmuşy gazanmaga edilýän adam dyrjaşmalarynyň manysydygyny suratlandyrýar. Diňe ýokarda öz basgançagynyň diwara söýelmändigini görmek üçin üstünlik basgançagyndan millionlarça adamlar dyrmaşýarlar. Bizem dünýewi formulanyň otrisatel tarabyna üstünlik maňa deňdir gyşarmaga meýillidiris. Sebäbi eger adamlarda hiç zat ýok bolsa, onda bagtly bolmaga umydyň hem ýokdugyna ynanýarys. Mysal üçin, birnäçe ýyl mundan ozal men bir ýokary klas okuwçysyna şeýle ssenariý teklip etdim. Aýdaly, siziň mekdebiňizde onçakly owadan şekilli bolmadyk, gür saçly, ýörände büdräp ýöreýän, gürlände sakawlaýan bir gyz bar. Onuň ýüzüniň reňkem gowy däl. Özem hiç bolmanda kanagatlanarly baha almak üçin köp işlemeli bolýar. Şol gyzda bagtly bolmaga nähilidir mümkinçiligi barmy? Ol bir muntlyk pikirlenip durdy-da, Ýok bolsa gerek diýdi. Belki ol adamlaryň diňe daşky planda ýaşaýan ýerdäki patyşalygynda mamla bolmagy mümkin. Bagt ajaýyp görke, perspektiwly işe, wajyp adamlar bilen gatnaşyklara we galyň gapjyga deňeşdirilýär. Bu artykmaçlyklardan mahrum bolan durmuş diýseň ýygy-ýygydan umytsyzlyk bilen deňeşdirilýär. Ýöne Hudaýyň Patyşalygy hakda näme diýmek bolar? Üstünlik, bagt, şowsuzlyk, umytsyzlyk görnüşindäki deňleme alsa ýokdur. Oýlanyşykly hem ähmiýetli durmuş üçin adamlaryň hemmesinde-de birmeňzeş mümkinçilik bardyr. Näme üçin? Sebäbi doly manysyndaky we ähmiýetli durmuş siziň bir zada eýe bolandygyňyz ýa bolmandygyňyz, eden ýa-da etmedik zadyňyz netijesinde bolup durýan däldir. Siz eýýäm maksatly şahsyýetsiňiz, şol sebäpdenem hut kimdigiňiz sebäpli tükeniksiz manyly hem maksatly ýaşaýşa eýesiňiz. Siz Hudaýyň çagasysyňyz. Indiwiduallygyň Hudaýyň Patyşalygynda hereket edýän ýeke-täk deňlemesi şeýledir, siz, Mesih, bütewilik we many. Ýöne eger bitewiligiň açary biziň Hudaý bilen gatnaşyklarymyzda bolýan bolsa, onda näme üçin ençe imanlylar özleriniň şahsyýeti, howpsuzlygy, şahsy ähmiýetliligi, mertebäni we ruhy kämillige ýetmäni duýma meselesinde kynçylyklara duş gelýärler. Belki munuň düşündirişi bihabarlylykdadyr. Hoşeýa pygamber, Meniň halkym bilimsizligi zerarly weýran edilýär diýdi. Hoşeýa dördünji bap altynjy aýat. Başga adamlar üçin sebäp ten höwesli dünýägaraýyşda toba etmäniň we Hudaýa bolan ynamyň ýetmezçilik etmegine jemlenendir. Käbirleri bolsa ýalanyň atasy tarapyndan aldanylandyr. Birnäçe ýyl mundan ozal şeýtanyň täsiriniň pidasy bolan bir mesihi gyza maslahat beren wagtymda ýalan barada görnüş aldym. Sen kim? diýip men ondan soradym. Men erbet adam, diýip ol jogap berdi. Sen erbet däl, Hudaýyň çagasy nädip erbet bolup biler? Sen özüňi şeýle görýärsiňmi? diýip, men ondan soradym. Belki, ol erbet zatlary edendir, emma ol öz tebigaty boýunça erbet adam däldi. Bu günä edenden soň onuň duýan çuň tobasyndanam düşnüklidi. Ol özüni nädogry deňlemäniň esasynda kabul edýärdi. Ol hakykata ynanmanyň deregine özüne düşünişine şeýtanyň täsir etmegine ýol beripdir. Gynansak-da, şol bir spiral bilen telim mesihiler gitdigiçe pese düşýärler. Biz özümizi şowsuz adam hasaplasak, ýykylýarys. Bu bolsa has uly ýykylmalara alyp barýar. Biz özümizi günäkär adam hasaplamak bilen günä edýäris. Bu bolsa has uly günälere alyp barýar. Bizi aldap, edýän hereketlerimiziň özümiziň kimdigimizi kesgitleýändigine ynandyrdylar. Bu ýalan pikirler özümize bolan ynamy çykaryp alýar. Şol sebäpli-de, biz umytsyzlyk duýup hem has uly ýeňliş bilen ýaşaýarys. Başga bir tarapdan, biziň Hudaýyň perzendidigimize şol Ruhuň Özi ruhumyz bilen güwä geçýär. Rimliler sekizinji bap on altynjy aýat. Hudaý biziň özümiziň kimdigimizi bilip, şol düşünjä laýyklykda hem ýaşamagymyzy isleýär. Mesihdäki azatlykda ýaşaýan Hudaýyň çagasynyň statusy biziň edýän zadymyzy kesgitlemelidir. Şonda hem, biz gutulmak üçin iş etmeýäris-de, öz gutulyşymyzy amala aşyrýarys. Filipililer. Ikinji bap on ikinji aýat. Ýaradylyşdaky ilkinji maksat. Hoş Habara hem-de özümiziň Mesihde kimdigimize düşünmek üçin bize ýaradylyş taryhyna we adamyň ondaky soňky günä edişine seretmek gerek. Gelip çykyş kitabynda Reb Hudaý ýeriň topragyndan adam ýaradyp, onuň burnuna dirilik nepesini üfledi. Şeýdip, adam janly barlyk boldy. Gelip çykyş, ikinji bap, ýedinji aýat. Adam toprak bilen Hudaýyň deminiň birikmesinden ybaratdyr. Adam jynsynyň wekilleriniň iki ýa-da üç düzümden ybaratdygy hakda hemişe jedelleşýärler. Üç bölekden ybarat diýip hasaplaýanlar, biz tenden, akyldan, emosiýadan we erkden durýan jandan we ruhdan ybaratdyrys diýip hasaplaýarlar. Iki bölekdendigimize ynanýanlar biziň material hem material däl, daşky hem içki adamdan ybaratdyrys diýip hasaplaýarlar. Olar jan bilen ruh aslyýetinde şol bir zat bolup durýarlar diýip çaklaýarlar. Pikir alyşma maksady bilen, biz funksional perspektiwa pozisiýanyň özümiziň kimdigimize seredip geçeris. Biziň daşky gabyga, ýagny bäş duýuş organy arkaly bu dünýä bilen gatnaşykda bolýan fiziki bedenimiziň bardygyny, Hudaý bilen gatnaşykda bolýan hem Hudaýyň keşbinde ýaradylan içki tebigatymyzyň bardygyny aýtmak ýeterlikdir. Gelip çykyş birinji bap ýigrimi altynjy, ýigrimi ýedinji aýatlara serediň. Hudaýyň keşbinde ýaradylma fakty bize doly manysynda pikirlenmäge, duýmaga hem saýlamaga mümkinçilik berýär. Hudaý Adam atanyň içine ýaşaýyş demini üfländen soň, ynsan fiziki hem ruhy ýaşaýşa eýe boldy. Fiziki ýaşaýyş. Biz fiziki ýaşaýşy Adam atadan miras aldyk. Bu Täze Ähtde bios sözi bilen hemmesinden gowy berlendir. Bios siziň fiziki teniňiz bilen material däl bölegiňiziň, has takygy akyl, emosiýalar hem erk bilen birikmesini suratlandyrýar. Fiziki ýaşaýyş siziň janyňyzyň, ruhuňyzyň öz teniňiz bilen birigendigini aňladýar. Fiziki ölüm siziň wagtlaýyn teniňizden aýra düşendigiňizi aňladýar. Mukaddes Kitapda ölüm aýra bolmany, ýaşaýyş bolsa birikmäni aňladýar. Pawlus tenden aýrylmanyň Rebbiň ýanynda mesgen tutmany aňladýandygyny aýdýar, Ikinji Korintoslylar bäşinji bap sekizinji aýat. Siziň kimdigiňiziň ýöne bir fiziki tenden ulurak zady öz içine alýandygyny göze görnüp durandyr. Sebäbi fiziki ölüm pursatynda adam öz teninden çykýar, ýöne Rebbiň barlygyna barýar. Siziň şahsyýetiňiziň esasy bölegi öz içine fiziki jähtden köp zady alýan bolsa-da, siz fiziki ten bilen ýaşap bilmeýärsiňiz. Bu dünýäde ýaşamak we hereket etmek üçin siziň material däl içki şahsyýetiňiz daşky material gaba mätäçdir. Mysal üçin, siziň fiziki beýniňiz kompýuter sistemasynda prosessora meňzeşdir. Siziň material däl aklyňyzy programma üpjün etmesi bilen deňeşdirmek bolar. Kompýuter demirsiz hereket edip bilmeýär. Programmalara bolsa işlemek üçin kompýuter gerek. Fiziki beýni biziň hereketlerimizi hem reaksiýalarymyzy ugrukdyrmak üçin material däl akyl bolsa pikirlenmek, baha bermek we oýlanmak üçin gerek. Beýni içine salnan programma bagly bolmazdan işläp bilmeýär. Siziň aklyňyzyň gowja programmalaşdyrylan bolmagy mümkin. Emma beýni Alsgeýmeriň keseli bilen zaýalanan bolsa, onda adam eýýäm sagdyn şahsyýet ýaly hereket edip bilmeýär. Men fiziki dünýäde ýaşaýarkam, fiziki tende bolmalydyryn. Şonuň üçin men fiziki maşklaryň, dogry iýmitiň we şuňa meňzeş kömegi bilen tenimiň aladasyny etmek gerek. Bar gep meniň tenimiň weýran bolma we könelmä duçar edilendigindedir. Bu gün men 20 ýyldan ozalkym ýaly görünmeýärin. Şu manyda, öňdäki 20 ýylda-da perspektiwam gaty bir gowy däl. Pawlus ikinji Korintoslylarda bäşinji bap birinji dördünji aýatda, Imanly adamyň teni hakda janymyzyň wagtlaýyn mesgen tutýan ýeri bolan wagtlaýyn çadyr ýa-da öý hökmünde gürrüň edýär. Bu illýustrasiýany ulanyp, Bu çadyryň üçeginiň sallanyp diwarlarynyň çagşap pürsleriniň jygyldap başlandygyny boýun almalydyryn. Men bu ýaşymda, häzir içinde ýaşaýan ýerdäki, çüýrük tenden ýokary bolan bir zadyň özüm üçin taýýarlanandygyna diňe begenip bilerin. Ruhy ýaşaýyş. Biz Adam atadan şeýle hem ruhy ýaşaýşa ukyplylygy hem miras aldyk. Pawlus Daşky adamymyz bozulsa-da, içki adamymyz günbe-günden täzelenýär diýip ýazypdyr. Ikinji Korintoslylar dördünji bap on altynjy aýat. Bu ýerde ol imanly adamyň biziň daşky gabymyz ýaly garramaýan, çagşamaýan ruhy durmuşyny göz öňünde tutýar. Täze Ähtde zoe sözi bilen aňladylýan ruhy ýaşaýyş siziň janyňyzyň, ruhuňyzyň Hudaý bilen birigendedigini aňladýar. Adam ata hut şunuň ýaly ýagdaýda fiziki hem ruhy taýdan diri, Hudaý bilen kämil birlikde ýaradyldy. Mesihler üçin ruhy ýaşaýyş Hudaý bilen birikmegi aňladýar. Bu ruhy ýaşaýyş Täze Ähtde, Mesihde ýa-da ondaky sözleri bilen beýan edilýär. Bizem edil Adam ata ýaly Hudaý bilen birlikde bolmak üçin ýaradyldyk. Biraz soňrak şu bapda biz Adam atanyň günä edendigi zerarly onuň Hudaý bilen birliginiň bozulandygyny görýäris. Hudaýyň ebedi maksady adamzady Hudaýyň ýanyna gaýtaryp getirmeklige Hudaý Adam atany ýaradanda begenen birikmäni dikeltmegine gönükdirilendir. Hudaýda gazanýan şol dikeldilen birlik hem Hudaýyň çagalary hökmünde kim bolup durýandygymyz düýp özenidir. Many. Başdaky ýaradylyşda Hudaý adamzada ýaşaýşyň manysyny berdi. Adamzat beýleki ýaradylan zatlaryň hemmesiniň üstünden hökümdarlyk aldy. Onsoň Hudaý, Indi biz öz keşbimizde, özümize meňzeş ynsan ýaradalyň. Goý olar balyklaryň, guşlaryň, mallaryň, bütin ýer ýüzündäki haýwanlaryň we ähli süýrenijileriň üstünden höküm sürsünler diýdi. Şeýdip Hudaý Öz keşbinde ynsany ýaratdy. Hawa, Hudaý olary Öz keşbinde ýaratdy. Olary erkek we aýal edip ýaratdy. Gelip çykyş birinji bap 26 27-nji aýat. Adam ata öz durmuşynyň manysyny gözlemek gerek däldi. Ýaşaýşyň hakyky manysyna tebigy taýdan düşünmeklik ýaradylyşyň netijesi bolupdy. Şeýtan ýylan ýaly, garny bilen süýşüp Hudaýyň barlygyna girmeli boldy. Ol wagtlarda ol bu dünýäniň hudaýy däldi. Adam ata günä edip, özüniň Hudaý bilen gatnaşyklaryny ýitirensoň, şeýtan Adam ata hem onuň nesillerine berlen ygtyýary aldaw bilen ogurlady. Howpsuzlyk hem goraglylyk. Adam atada diňe bir ýaşaýşyň manysy bolman, eýsem ol howpsuzlyk hem goraglylyk duýgusyna-da şatlanýardy. Onuň ähli mätäçlikleri kanagatlandyrylýardy. Gelip çykyş kitabynda Hudaý olara, Indi Men ýer ýüzünde tohum berýän ösümlikleri we tohumlary miweleriň içinde bolan bar agaçlary size berýärin. Olar size iýmit bolar. Ýerdäki haýwanlaryň, Gökdäki guşlaryň hemmesine we burnunda dirilik nepesi bolan, ýer ýüzünde hereket edýän bütin jandarlara ýerdäki bar gök ösümlikleri iýmit üçin berýärin diýdi. Birinji bap, 29-njy, otuzynjy aýatlar. Bagda Adam ata wajyp bolan zatlaryň hemmesi bilen üpjün edildi. Onuň ähli mätäçlikleri bolan talaplary kanagatlandyrylýardy. Olar ýaşaýyş agajynyň miwesinden iýip hem ebedi ýaşap bilýärdi. Hudaýyň barlygynda ol onuň goragy hem doly howpsuzlyk astynda bolýardy. Degişlilik. Adam atanyň Hudaý bilen ýakyn, ýüzbe-ýüz gatnaşykdan lezzet alandygy göze görnüp dur. Ýöne oňa nämedir bir zat ýetmezçilik edýärdi. Reb Hudaý, Adama ýekelik ýagşy däl, oňa özüne laýyk kömekçi ýaradaýyn diýdi. Gelip çykyş ikinji bap on sekizinji aýat. Adam ata bilen How enede diňe bir Hudaýa däl-de, eýsem bir-birine hem degişlilik duýgusy bardy. Hudaý How enäni ýaradanda, oňa paýhasly, açyk adamzat jemgyýetini döretdi. Ol ýerde adamlar bir-biri bile gatnaşykda bolup bildiler. Adam ata bilen How ene ýalaňaçdylar. Olar mundan utanmaýardylar. Olarda gizlär ýaly zat ýokdy. Olaryň tenlerinde hapa ýerler ýokdy. Hudaý olary erkek hem aýal edip ýaradypdy we köpelip örňemegi buýrupdy. Olar Hudaýyň barlygynda bir-biri bilen aç-açan ýakyn seksual gatnaşyklary edip bilýärdiler. Günäniň netijesi. Gynansak-da, bagdaky asuda atmosfera bozuldy. Gelip çykyş kitabynyň üçünji babynda Adam ata bilen How enäniň günä zerarly Hudaý bilen aragatnaşygy ýitirendigi hakdaky gaýgyly waka gürrüň berilýär. Olaryň eden günäsiniň netijesi gaty erbet, bir pursatda amala aşan hem uzak dowam ediji boldy. Şonuň üçin olar muny adamzat nesliniň şondan soňky her bir agzasyna geçirdiler. Ruhy ölüm. Günäniň netijesinde ruhy dünýäde Adam ata bilen How enä näme boldy? Olar öldüler, olaryň Hudaý bilen birikmeleri bozuldy. Şonuň üçin olar Hudaýdan aýra düşdüler. Hudaý, Ýöne sen ýagşy-ýamany saýgaryş daragtynyň miwesinden iýmegin, çünki şondan iýen günüň sen hökman ölersiň diýip örän düşnükli aýdypdy. Gelip çykyş ikinji bap on ýedinji aýat. Ýöne olar fiziki taýdan ölüpdilermi? Fiziki ölümem günäniň netijesi bolan bolsa-da, olar derrew ölmediler. Olar ruhy taýdan öldüler. Olar Hudaýyň barlygyndan jyda düşdüler. Olar fiziki taýdan Erem bagyndan kowuldylar. Bagyň girelgesinde bolsa, ýaşaýyş agajyna barýan ýoly goramak üçin bagyň gündogarynda kerup hem-de aýlanyp durýan ýalynly gylyç goýuldy. Gelip çykyş üçünji bap, 24-nji aýat. Bu faktyň bize ýoly saklandygyna, gaýdyp barmanyň Hudaýyň gutulyş planyny ýaýbaňlandygyça amala aşýandygyna birnäçeleri ynanýarlar. Ilkinji ene-atamyzdan fiziki ýaşaýşy miras alşymyz ýaly, biz olardan ruhy ölümi-de miras aldyk. Rimliler bäşinji bap on ikinji aýat, Birinji Korintoslar on bäşinji bap 21, 22-nji aýat serediň. Şoňa laýyklykda-da, bu dünýä gelen her bir ynsan fiziki taýdan diri, emma ruhy taýdan öli, Hudaýdan aýra düşen bolup dogulýar. Efesliler ikinji bap birinji aýada serediň. Üns beriň, Adamyň günäleri hereketleriniň hemmesi üçin esasy talaplaryny kanagatlandyrmaga edilýän synanyşyk bolup durýandyr. Günäniň düýp özeni, bu eger Mesihde bolsak, onda ähli mätäçliklerimizi kanagatlandyrjakdygyny aýdýan Hudaýa bagly bolman, ýaşama islegindedir. Ýitirilen Hudaýy tanama. Günäniň netijesinde Adam atanyň aklynda nähili netijeler galdy? Ol How ene bilen bilelikde reallyga hakykatdan düşünmekligi-de ýitirdi. Şonuň üçin tanama ideýasy eýýäm gatnaşyklar bilen baglanyşykly däldi. Gelip çykyş kitabynda biz olaryň gizlenmäge synanyşyklary hakda okaýarys. Üçünji bap, ýedinji-sekizinji aýatlar. Eýsem bu Hudaýyň kimdigine ýalan düşünjeli bolmany aňlatmaýarmy? Hemme ýerde bar bolan Hudaýdan nädip gizlenip bolar? Olaryň reallyga bolan ýoýulan düşünjesi Pawlusyň Hudaýy tanamaýanlaryň manysyz pikirlerini we düşünjelerini beýan edişine gabat gelýär. Olar ýürekleriniň gatylygy zerarly içlerindäki nadanlyk üçin Hudaýyň ýaşaýşyna ýat boldular. Aň-düşünjeleri garaňkydady. Efesliler dördünji bap on sekizinji aýat. Düýp özeninde Adam ata bilen How ene günä edenlerinde Hudaýy hakykatdan tanamaklygy ýitirdiler. Tanamaklygyň ýewreý konspeksiýasy ýakyn şahsy gatnaşyklary göz öňünde tutýar. Mysal üçin, Adam aýaly Howa ýanaşdy, How hamyla boldy. Gelip çykyş dördünji bap birinji aýat. Ýöne adatça biz bir zady bilmekligi şol predmete şahsy taýdan ýakyn bolma bilen deňeşdirmeýäris. Ilkinji adamlar günä edip, bagdan kowlanlarynda Adam ata bilen How ene özleriniň Hudaý bilen gatnaşyklaryny şeýle hem özleriniň gatnaşyklaryndan syzyp çykýan Hudaýy tanamany ýitirdiler. Adamlar özleriniň Täzeden dogulmadyk ýagdaýynda Hudaý hakda käbir zatlary bilip bilerler. Emma olar Hudaýy tanamaýarlar, sebäbi Onuň bilen gatnaşyklary ýok. Tebigy adam Hudaýyň Ruhuna degişli zatlary unutmaz, çünki bular onuň üçin akmaklykdyr. Bulary bilip bilmez, sebäbi bulara ruh boýunça düşünilýändir. Birinji Korintoslar ikinji bap on dördünji aýat. Hudaýy tanamany almak üçin şahsy gatnaşyklaryň zerurlygy Ýahýanyň Söz logos grekçe jan-ten boldy, Ýahýa birinji bap on dördünji aýat, diýen sözlerinde aýratynam aýdyň bolýar. Bu gadymy grek filosofiýasynyň güýçli täsiri astynda bolan dünýäde aňrybaş wajyp tassyklama bolupdy. Grek filosofy üçin söz filosofik bilimiň iň ýokary görnüşidi. Sözüň ten bolandygyny aýtmaklyk, sözüň tene girendigini, tene geýnendigini, şol sebäpdenem, indi bilimiň şahsy hem gatnaşyklar bilen baglanyşykly bolandygyny aňladýar. Isa özünde hakykaty tene girizdi, sebäbi ol hakykatdyr. Onuň sözüni özünden aýyrmak mümkin däl. Ýewreý dilindäki söz diýlip terjime edilýän dawar sözi hem Hudaýyň akyldarlygynyň dolulygyny aňladýar. Hakykat, Mesih hem Onuň Sözi biri azat edip, bize Hudaýyň keşbine öwrülme ukybyny bermelidir. Ýahýanyň Hoş Habary bu iki medeniýeti we adyklyk ediji konsepsiýany Mesihdäki birlige alyp barýarlar. Hudaý Ýahýanyň üsti bilen. Diňe Hudaý bilen ýakyn gatnaşyklarda bolanda görüp bolýan Hudaýy hakykatdan tanamanyň Isa Mesihiň üsti bilen tende gelen Hudaýda dünýä elýeter bolandygy bu dünýä yglan etdi. Biz Mesihde Hudaýy şahsy taýdan tanamaga ukyplydyrys. Sebäbi halas bolan pursatymyzda biziň içki tebigatymyz Mesihiň aklyny kabul etdi. Birinji Korintoslar ikinji bap on altynjy aýat. Mesihilik bilimi üçin bu hakykat wajyp netijelere alyp gelýär. Bilim Günbatar dünýäsi üçin maglumat ýygnamadan başga hiç zat däldir. Munuň ýaly bilim bizi tekepbir edýär. Ýöne söýgi abatlaýar. Birinji Korintoslar sekizinji bap birinji aýata serediň. Pawlus bu buýrugyň maksady sap ýürekden, dogry ynsapdan, hilesiz imandan ugur alan söýgüdir diýýär. Birinji Timoteus birinji bap bäşinji aýat. Hakykat Mesih hem Onuň Sözi bizi azat edip, bize Hudaýyň keşbine öwürme ukybyny bermelidir. Bir-biriňize söýgüňiz bolsa, siziň Meniň şägirdimdigiňizi hemmeler biler. Ýahýa on üçünji bap 35-nji aýat. Agdyklyk edýän otrisatel duýgular. Adam ata bilen How ene diňe bir özleriniň düşünjelerinde kör bolman, eýsem gorky hem birahatlyk duýgusy bilen gurşaldylar. Günä eden adamlaryň ilkinji duýan duýgusy gorkudy. Gelip çykyş, üçünji bap onunjy aýat. Hudaýdan başga bir zatdan gorkmaklyk, Hudaýa bolan ynamy aradan aýyrýandyr. Näme üçin Rebden gorkmaklyk akyldarlygyň başlangyjy bolup durýar? Süleýmanyň pähimleri, dokuzynjy bap, onunjy aýat. We näme sebäpden beýleki gorkularyň hemmesini aýyrýar? Meniň Riç Miller bilen awtordaşlykda ýazan Gorkudan azatlyk atly kitabymda ýazyşym ýaly, men özümiň gorkular arasynda ýaşaýandygymyza düşündim. Dünýädäki adamlar Hudaýdan başga çem gelen zadyň öňünde gorkudan ýaňa ysmaz bolupdylar. Çak Kolson, Günbatardaky ýygnak direler ýaly, ol öz şahsyýetiniň krizisini çözmelidir, hakykatda ýerinden turmalydyr, görüş ylhamyny täzelemelidir, Hemme zatdan wajybam, ol özünde Rebbiň öňünden gorkyny täzeden döretmelidir diýýär. Günäniň ýene-de bir ikinji derejeli önümi, bu utanç hem ýazykdyr. Adam ata bilen How ene Hudaýa gulak asmazlyk etmezlerinden ozal ýalaňaçdylar, ýöne mundan utanmaýardylar. Gelip çykyş üçünji bap ýedinji aýat. Telim adamlar özleriniň içki tebigatyny maska bilen örtýärler. Sebäbi özleriniň içlerinde nämäniň bolýandygyny başgalaryň bilerinden gorkýarlar. Içinde ýazyk hem utanç duýgusy bolan adam ýüregini açyp bilmez. Günä gelenden soň adamzat depressiýa bilen gahar duýýarlar. Kabyl öz gurbanlyklaryny Hudaýyň ýanyna getirdi. Ýöne haýsydyr bir sebäbe görä, Hudaý onuň sowgatlaryndan nägile boldy. Kabylyň muňa gaty gahary gelip, ýüzüni sallady. Reb Kabyla şeýle diýdi, Näme üçin gaharlanýaň? Näme ýüzüňi sallaýarsyň? Eger sen dogry iş etseň, kabul edilmezmiň? Eger sen nädogry iş etseň, günä bosagada peýläp ýatandyr. Günäniň seniň üstüňden höküm süresi geler. Ýöne sen günäniň üstünden agalyk etmelisiň. Gelip çykyş dördünji bap bäşinji ýedinji aýat. Näme üçin Kabyl gaharlandy we özüni sustupes duýdy? Sebäbi etmeli däl zady etdi. Başga sözler bilen aýtsak, Hudaý, eger duýgulara esaslansaň, özüňi dogry alyp barmak mümkin däl. Ýöne dogry hereketler bilen gowy duýgulary döredip bolar, diýdi. Isa, Bu zatlary bilýändigiňize görä, olary berjaý etseňiz bagtly bolarsyňyz, diýdi. Ýahýa on üçünji bap on ýedinji aýat. Finding Hope Again atly kitaby taýýarlanýan we ýazýan wagtymda men özümiň boş hysyrdyly hem biynjalykly asyrymyzda biziň depressiýa epidemiýasyny başdan geçirýändigimizi gördüm. Ol şeýle giň ýaýran bolup, ony psihiki keseller ulgamynda dümewlemek bilen atlandyrýarlar. 1985-nji, 1995-nji ýyllar arasynda lukmanlaryň ABŞ-a gelip, barlag geçirmesi bolup geçdi. Munuň netijesinde depressiýa diagnozy goýmaklyk iki esse köpeldi diýen ýaly boldy. Şeýdip, ýigriminji asyrda umumy görkeziji öňki döwür bilen deňeşdireniňde on esse ýokary boldy. Juda uly saýlaw. Adam ata bilen How enäniň günäsi olaryň saýlawa bolan erkine täsir ýetirdi. Olaryň Erem bagynda diňe bir nädogry saýlaw edip bilendiklerine siz düşünýärsiňizmi? Ýagşyny hem ýamany bilme agajynyň daragtynyň miwesinden ýolmakdan başga hemme zat mümkindi. Hemme zat dogrudy. Gelip çykyş ikinji bap on altynjy on ýedinji aýada serediň. Olarda dogry saýlaw üçin sansyz-sajaksyz mümkinçilikler bardy. Ýöne nädogry saýlaw üçin diňe ýekeje, bary-ýogy ýekeje saýlaw bardy. Günleriň birinde olar şol saýlawy hem etdiler. Netijede, biz siziň bilen gowy hem erbet saýlawlaryň kän mümkinçiliklerine duş gelýäris. Durmuşdaky Mukaddes Ruhdan ondaky soňky eýe bolýan iň uly güýjümiz saýlawlaryň güýji bolup durýandyr. Siz doga etmekligi ýa-da doga etmezligi, Mukaddes Kitaby okamaklygy ýa-da okamazlygy, ýygnaga barmaklygy ýa-da barmazlygy saýlap bilersiňiz. Siz ten islegi boýunça ýöremegi ýa-da ruhda ýöremegi-de saýlap bilersiňiz. Häsiýetler talaba öwrüldi. Adamzadyň günä gelmezden öňki häsiýetleriniň günä gelenden soňky örän wajyp derwaýys talaplaryna öwrüldi. Bu gynandyryjy geçiş üç ulgamda bolup geçdi. Biz şol talaplaryň her birini bütin ömrümiziň dowamynda duýýarys. Birinji, kabul etmäniň deregine inkär etme peýda boldy. Şonuň üçin biz degişlilik duýgusyna talaby duýýarys. Hatda Adam ata-da günä etmezden ozal hem degişlilik duýgusyny duýupdy. Onuň degişlilige bolan duýgusy bagda Hudaý bilen ýakynlykda hem gatnaşyklarda kanagatlandyryldy. Bagdaky gowy zatlaryň hemmesiniň arasynda gowy däl zat, Adam atanyň ýekeligidi. Gelip çykyş, ikinji bap, on sekizinji aýat. Hudaý bu mätäçligi How enäni ýaratmak bilen kanagatlandyrdy. Özleriniň günäsi Adam ata bilen How enäni Hudaýdan aýryp, adam gatnaşyklaryna agzalalygy salaly bäri, biz degişlilik duýgusyna bolan çuň mätäçlikleri duýýarys. Hatda adamlar Mesihe gelip, özleriniň Hudaýa degişlilik duýgusyny kanagatlandyranlarynda, olara Hudaýyň halkynyň jemgyýetine degişlilik duýgusy gerek bolýar. Eger haýsydyr bir ýygnak öz agzalaryna mesihilik gatnaşyklary üçin mümkinçilik bermese, onda ol adamlar gatnaşygy başga bir ýerden gözlärler. Ýygnagyň ösüş meýlini öwreniji alymlar ýygnagyň Mesihe iman eden adamlara Mesihi berip bilýändigini, ýöne eger olara dostlary berip bilmese, onuň birnäçe aýdan soň öz adamlaryny ýitirjekdigini görüpdiler. Täze Ähtde koinoniýa sözi bilen aňladylýan mesihilik gatnaşyklaryna ruhy birlik ýygnagynyň bermeli bolan ýöne bir ýakymly zady däl-de, onuň bermäge borçly bolan wajyp şertidir. Eger doga degişlilige, eger doga degişlilige bolan talabyň we hemmämiziň başdan geçirýän ret edilmeden gorkymyzyň bardygyna düşünmeseňiz, biz medeniýetimizde deň-duşlaryň edýän basyş güýjüne düşünip bilmersiňiz. Ikinji, bigünäligiň deregine ýazyk hem utanç duýgusy geldi. Şahsy mertebe duýgusyny dikeltme mätäçligi şundan gelip çykdy. Adamlar bilen işleşýänler olaryň peseldilen, özüne baha bermeden ejir çekýändiklerini makullaýarlar. Şahsyýetiň krizisi we öz-özüňi otrisatel kabul etme günä gelen pursatyndan başlap adamzadyň kynçylygy boldy. Birek-biregiň adyna aýdylýan hileli öwgülere syrygýan dünýewi maslahatlar we saçyňdan çekip, özüňi ýokary çykarmaga edilýän synanyşyklar kynçylyga ýerlikli jogap bolup bilmez. Siziň mertebäňiz ukyplara, zehinlere, akla we gözellige alyp barmaýar. Siziň mertebe duýgyňyz Hudaýyň çagasy hökmünde kimdigiňize düşünmekden we häsiýetiňiziň ösüşinden gelip çykýar. Indiki baplarda biz Mesihdäki şahsyýetimiziň ölçegleri şeýle hem muňa düşünmekligiň biziň mertebämize täsir edişi hakda takyk gürrüň ederis. Üçünji, hökümdarlygyň deregine ejizlik bilen goragsyzlyk peýda boldy. Şonuň üçin hem bize güýç bilen özümize erk etme, özümizi saklama gerekdir. Adamlar bu talaby özlerine erk etmegi öwrenmek ýa-da başgalara gözegçilik etmäge we olary manipulirlemäne synanyşmak arkaly kanagatlandyrýarlar. Ýöne netijede munuň ýaly gözegçiler ondan hem keselbent hem özlerine ynamsyz adamlar bolýarlar. Olar adamlary we durmuş ýagdaýlaryny manipulirleme ýa-da gözegçiligi astynda saklamanyň kömegi bilen özlerini berkidip bileris diýip nädogry pikir edýärler. Başga sözler bilen aýtsak, olar Hudaýyň roluny oýnamaga synanyşýarlar. Ýöne ruhuň miwesi bu özüňe erk etmedir ýa-da saklanmadyr. Galatýalylarda, bäşinji bap, 23-nji aýat. Ýöne ýanýoldaşyňa, kärdeşleriňe ýa-da töweregiňizdäkilere gözegçilik etmek däldir. Başga bir tarapdan, Hudaýyň ak patasyny alman, öz-özüňi düzgüne salmaga edilýän dartgynly synanyşyklar legalizme ýa-da perfeksionizme, ahyrsoňunda-da özüňi ýok etmeklige alyp barýar. Dünýä bizi öz ykbalymyzyň hojaýynynyň. özümizdigimize we öz janymyzyň kapitanydygymyza ynandyrmak isleýär. Ýöne aslyýetinde beýle däldir. Adam kalby hojaýyn bolmak üçin ýaradylmady. Biz Hudaýa hem baýlyga gulluk edip bilmeýäris. Matta altynjy bap 24-nji aýada serediň. Ýöne özümiziň başga adamlara gulluk edýändigimize aldaw ýoly bilen ynandyrmaga mejbur etseler, onda biz olary haýsy hem bolsa birine gulluk ederis. Her bir synag, bu bizi Hudaýa bagly bolman, öz erkimize ýaşamaga mejbur etjek bolup edýän synanyşygydyr. Biziň iň esasy derwaýys mätäçliklerimiz üstünde aýratyn durup geçmek bilen şeýtan bizi edil Isany synaga salşy ýaly synaga salýar. Ýöne mesele aşakyda jemlenendir. Bu mätäçlikleri dünýä, ten ýa-da şeýtan kanagatlandyrarmy? Ýa-da olary ähli hajatymyzy Mesih Isadaky şöhratly baýlygy bilen doldurjak Hudaý kanagatlandyrarmy? Filippliler dördünji bap on dokuzynjy aýat. Biziň iň derwaýys mätäçliklerimiz şahsyýet bilen baglanyşyklydyr. Olar hem Mesihde özleriniň kanagatlandyrylmasyny gudrat bilen tapýarlar. Men Mesihde kim? Men kabul edildim. Men Hudaýyň çagasy. Ýahýa birinji bap on ikinji aýat. Men Mesihiň dosty. Ýahýa on bäşinji bap on bäşinji aýat. Men aklanyldym. Rimliler bäşinji bap birinji aýat. Men Reb bilen birikdim, şonuň üçin hem Reb bilen bir ruhduryn. Birinji Korintoslar bäşinji bap on ýedinji aýat. Men kesgitlenen baha satyn alyndym. Men Hudaýa degişlidirin. Birinji Korintoslar altynjy bap ýigriminji aýat. Men Mesihiň teniniň agzasydyryn. Birinji Korintoslar on ikinji bap 27-nji aýat. Men mukaddes. Efesler birinji bap birinji aýat. Men Hudaýyň çagasy hökmünde ogullyga alyndym. Efesler birinji bap bäşinji aýat. Men Mukaddes Ruh arkaly Hudaýyň ýanyna göni baryp bilýärin. Efesler ikinji bap on sekizinji aýat. Men satyn alyndym we günälerimiň hemmesem bagyşlanyldy. Koloseliler birinji bap on dördünji aýat. Men onda dolulyga eýerdim. Koloseliler ikinji bap onunjy aýat. Men gorag astynda. Men ähli ýazgarylmalardan azat edilendirin. Rimliler sekizinji bap birinji ikinji aýatlar. Hemme zatlaryň öz bähbidime hereket edýändigine men ynanýaryn. Rimliler sekizinji bap 28-nji aýat. Men özüme garşy öňe sürlen aýyplamalaryň hemmesinden azat edilendirin. Rimliler sekizinji bap 31 34-nji aýat. Meni Hudaýyň söýgüsinden aýyrmak mümkin däldir. Rimliler sekizinji bap 35 39-njy aýat. Hudaý meni berkitdi, mesh etdi we maňa öz möhürini goýdy. Ikinji Korintoslar birinji bap 21 22-nji aýat. Hudaýyň mende başlan öz gowy işini bitirjekdigine men ynanýaryn. Filipliler birinji bap altynjy aýat. Meniň raýatlygym göklerdedir. Filipliler üçünji bap ýigriminji aýat. Men Mesih bilen birlikde Mesihde gizlenildim. Kolosseliler üçünji bap üçünji aýat. Maňa gorky däl-de, güýç, söýgi hem akyldarlyk ruhy berlendir. Ikinji Timoteus birinji bap ýedinji aýat. Men Hudaýda özüme gerek bolan wagtymda rehimdarlyk hem merhemet tapyp bilýärin. Ýewreýler dördünji bap on altynjy aýat. Men Hudaýdan doguldym. Şol sebäpli maňa erbetlik degip bilmez. Birinji Ýahýa bäşinji bap on sekizinji aýat. Men ähmiýetli. Men dünýäniň duzy hem nurudyryn. Matta bäşinji bap on üçünji on dördünji aýat. Men hakyky agajyň şahasydyryn, onuň ýaşaýyş akabasyndadyryn. Ýahýa on bäşinji bap birinji bäşinji aýat. Men miwe getirmeklige saýlandym we niýetlenildim. Ýahýa on bäşinji bap on altynjy aýat. Men Mesihiň şahsy şaýadydyryn. Resullaryň işleri, birinji bap sekizinji aýat. Men Hudaýyň ybadathanasydyryn. Birinji Korintoslar üçünji bap on altynjy aýat. Men Hudaý bilen ýaraşdyrmanyň gullukçysydyryn. Ikinji Korintoslar bäşinji bap on ýedinji 21 birinji aýat. Men Hudaýyň işdeşidirin. Ikinji Korintoslar altynjy on birinji aýat. Men Mesihde göklerde oturdylandyryn. Efesler ikinji bap altynjy aýat. Men onuň ýaradanydyryn. Efesler ikinji bap onunjy aýat. Men Hudaýyň ýanyna arkaýyn hem ynamly baryp bilýärin. Efesler üçünji bap on ikinji aýat. Özümi berkidýän Isa Mesihde hemme zady bilip bilýärin. Filippiler dördünji bap on üçünji aýat. Ikinji bap. Doly hoş habar. Kollejiň adaty talybyny göz öňüne getiriň. Ony Bill diýip atlandyrýarys. Ol özüni demirli tüýkülik, duýgy nokatlar we seksual islegler bilen tene gaplanan tebigat ýaly görýär. Billi özüne beýle düşünmeklik bilen öz wagtyny näme bilen güýmeýärkä? Iýmit hem gyzlaň yzyna gezmek bilen. Ol iýmitlik gymmatyna garamazdan, gözüne ilen zatlaryň hemmesini iýýär. Ol islendik gyzyň yzyndan ylgaýar. Ýöne sport komandasynyň goldaýjy toparyndaky ajaýyp Sýuzä hiç üýtgeşik duýgy duýmaýar. Bir gezek gündiz ol talyplar şäherçesiniň içi bilen gözel Sýuziniň yzyndan türgenleşdiriji duýmanka ylgaýar. Eý, bu ýigit ylgap bilýär! Ahyrsoňunda türgenleşdiriji Billiň yzyndan ýetip, oňa şeýle diýýär, Sen biziň ylgawçylar komandamyza ýazylsaň näme? Ýok, meniň wagtym ýok. Diýip, Bill burçuň aňyrsynda gizlenýän Sýuzä seredip durşuna jogap berýär. Ýöne türgenleşdiriji munuň ýaly jogap bilen kanagatlanmakçy däldi. Ol Billi hiç bolmanda türgenleşmä gelip görmeklige ynandyrdy. Şeýdip, Bill türgenleşip başlady-da, dogrudan-da ylgap bilýändigini aýan etdi. Ol özüniň duýgy endiklerini üýtgetdi. Uka bolan garaýyşlaryny üýtgetdi. Şol sebäpli-de, onuň sport ukyby ilkinji miwelerini getirip başlady. Ol ýaryşlarda ýeňiş gazanyp mundan hakyky lezzet alyp başlady. Ahyrsoňunda Billi ştatyň çempionatynyň çäklerindäki ullakan ýaryşlara çagyryp başladylar. Ol gyzyşmak we gowşaşmak üçin stadiona irräk geldi. Ylgawa azajyk wagt galanda, hany, Biliň, kim geldi? Hemişekilerinden has gözel hem ýakymlyja bolan ajaýyp kiçijik Sýuzi geldi. Ol endamyny çalaja ýapyp, fiziki gözellikleriniň hemmesini göze ildirip duran eşikde Billä ýakynlaşdy. Ol elinde ýokarsynda doňup duran buzgaýmagy bolan almaly pirogy tutup durdy. Billi, meniň seni diýseň göresim geldi. Eger sen häzir meniň bilen gitseň, onda hem pirogy, hem meni alýarsyň. Diýip, ol şeýle şirin saýraýar. Bolmaýar, Sýuzi, diýip, Billi jogap berýär. Näme üçin, diýip, Sýuzi çişýär. Sebäbi men sportsmen. Billide näme üýtgäpdir? Onuň islegleri bilen demirlerine näme boldy? Ol gözüni-de gypman, bir gezekde üç sany hurşly çöregi, iki gap gowrulan kartoşkany we bir çüýşe pepsini iýýän şol öňki ýigitdi. Ol entegem ajaýyp Sýuzä ýakynlaşmagy arzuw edýän şol öňki ýigitdi. Onuň öz-özüne düşünişi üýtgedi. Ol özüni fiziki islegleriň toplumy hökmünde däl-de, tertip-düzgünli sportsmen hökmünde görýärdi. Ol ýaryşda ýeňiş gazanmak üçin gelipdi. Onuň maksady şeýledi. Şonuň üçin Sýuziniň teklibi onuň bu ýere gelmesiniň maksadyna we özi hakda pikir edýän zatlaryna garşy gelýärdi. Geliň, bu illýustrasiýany ýene-de giňeldeliň. Geliň, Otly at arabalary atly kinofilmiň baş gahrymany bolan ylgawçy hem sportsmen Erik Lideliň göz öňüne getireliň. Ol Mesihe bagyş edilendi. Ol ajaýyp ylgawçy bolup Olimpiada oýunlarynda özüniň ata watany Şotlandiýany görkezýärdi. Ýaryşlaryň gün tertibi belli bolanda, Lidl özüniň ýekşenbe güni ylgamalydygyny bilýär. Erik Lidli Hudaýa bagyş edilen adam bolandygy sebäpli, öz ynanýan zadyny äsgermezçilik edip, eglişik etme bilen ylalaşyp bilmeýärdi. Şonuň üçin ol özüniň ýeňiş gazanyp biläýjek ýaryşyna gatnaşmakdan boýun towlaýar. Ýöne Erik Lidl näme üçin ylgamady? Sebäbi ol ilkinji nobatda Hudaýyň çagasydy. Şonuň üçin hem ýekşenbe güni ýaryşa gatnaşmaga özüniň mesihiligine garşy bolýar diýip hasaplady. Ol öz işleriniň özüniň şahsyýeti hem maksatlary bilen kesgitlenilýändigine ynanýardy. Köp mesihiler azat hem hasylly durmuşda ýaşamaýarlar. Sebäbi özleriniň kimdiklerine we bu dünýä näme üçin gelendiklerine düşünmeýärler. Özleriniň kimdiklerine düşünmeklik olaryň şahsyýetinde we Mesihdäki ýagdaýynda kök urýar. Eger olar özlerini Hudaýyň görşi ýaly görmeseler, onda özlerine ýalan düşünmelerden we pes baha bermelerden ejir çekýärler. Olar Hoş Habara we Mesihe iman edenlerinde özlerinde bolup geçen dramatik üýtgeşmelere doly düşünmeýärler. Mesihiň göreldesi. Hudaýyň halas etme plany sahna Mesih, soňra adam çykanda amala aşyp başlady. Biziň Mesihiň durmuşynda görýän ilkinji zadymyz Onuň Ata Hudaýa doly tabynlygy bolupdy. Ol Men öz-özümden hiç bir zat edip bilmeýärin, Ýahýa bäşinji bap otuzynjy aýat. Men Hudaýdan çykyp geldim, öz-özümden gelemok. Meni Ol iberdi. Ýahýa sekizinji bap 42-nji aýat. Men size aýdýan sözlerimi öz-özümden aýtmaýaryn. Mende ýaşaýan Ata Öz işlerini edýär. Ýahýa on dördünji bap onunjy aýat. Diýdi. 40 günlük orazadan soň çynlakaý synaglar bolup geçdi. Mukaddes Ruh Isany çöle alyp gitdi. Ol ýerde şeýtanam ony synaga saldy. Sen Hudaýyň Ogly bolsaň, şu daşlar çörek bolsun diýip buýur. Matta dördünji bap üçünji aýat. Şeýtan Isanyň öz gutulyşy üçin Atasyna bagly bolmazdan, özüniň hudaýlyk ukybyny ulanmagyny isleýärdi. Isa, Adam diňe bir çörek bilen däl-de, eýsem, Hudaýyň agzyndan çykan her bir söz bilen hem ýaşaýandyr diýip ýazylgydyr diýip jogap berdi. Matta dördünji bap dördünji aýat. Isa özüniň ýerdäki gullugynyň ahyrynda, Indi olar maňa beren ähli zatlarynyň Sendendigini bilýärler, Ýahýa on ýedinji bap ýedinji aýat, diýip doga etdi. Isa öz göreldesi bilen özüniň durmuşynyň Ata Hudaýa doly baglydygyny görkezdi. Isa bize ýaşaýyş bermek üçin geldi. Birinji adam ýaly Isa-da ruhy hem fiziki taýdan diri bolup doguldy. Bu onuň Mukaddes Ruh tarapyndan enesiniň göwresinde galyp, gyzdan doglandygy baradaky fakt bilen tassyklanylýar. Birinji adamdan tapawutlylykda Isa hemme zatda synalsa-da, ýekeje gezegem günä etmedi. Ol günä zerarly ruhy durmuşyny ýitirmedi. Sebäbi günä etmedi. Ol özüniň haça barýan ýolunyň bütin dowamynda ruhy durmuşyny saklady. Haçda ol dünýäniň günäsini öz üstüne alyp, ganyny döküp öldi. Ol fiziki ýaşaýşyny tamamlan pursatynda öz ruhuny Atasynyň eline berdi. Luka 23 üçünji bap 46 njy aýada serediň. Adam ata bilen How ene günä eden pursatynda ruhy ýaşaýşyny ýitirdiler. Isa bolsa şol ýaşaýşy bermek üçin geldi. Isa, Men olarda ýaşaýyş bolsun, gurply ýaşaýyş bolsun diýip geldim, diýdi. Ýahýa onunjy bap onunjy aýat. Ýahýa Onda ýaşaýyş bardy, ýaşaýyş bolsa ynsanlaryň nurudy diýip yglan edýär. Ýahýa birinji bap dördünji aýat. Üns beriň, nur ýaşaýyş bermeýär, ýaşaýyş nury döredýär. Isa, Ýaşaýyş çöregi Mendirin, Ýahýa altynjy bap 48-nji aýat. Şeýle hem, Direlişde, ýaşaýyşda Mendirin, Maňa iman eden ölse-de ýaşar, diýdi. Ýahýa on birinji bap 24-nji aýat. Başga sözler bilen aýtsak, Isa iman eden adam fiziki taýdan ölenden soň, ruhy ýaşaýyşda ýaşaýşyny dowam etdirýär. Isa, Men ýol, hakykat we ýaşaýyşdyryn diýdi. Ýahýa on dördünji bap altynjy aýat. Wagtlaýyn bolan fiziki ýaşaýyş däl-de, ebedi bolan ruhy ýaşaýyş ahyrky gymmatlyk bolup durýandyr. Doly Hoş Habar. Mesihileriň ençesi ýarym Hoş Habar bilen ýaşaýarlar. Olar Mesihiň özleriniň günäleri üçin gelen Mesihdigini, şol sebäpdenem eger Mesihi kabul etmek üçin doga etseler, onda olar ölümden soň göklere barjakdygyny we olaryň günäleriniň bagyşlanjakdygyny eşidipdiler. Ýöne bu tassyklamada iki sany nädogry pursat bar. Birinjiden, bu hoş habaryň diňe ýarysy, eger öli adamy göreniňizde ony halas eder ýaly güýjüňiz bar bolsa, onda siz näme ederdiňiz? Oňa ýaşaýyş berdiňizmi? Eger hawa bolsa, onda ol birneme wagt geçenden soň ýene-de ölýär. Öli adamy halas etmek üçin size iki zat etmek gerek. Birinjiden, ony haýsy keselden ölen bolsa, onuň şol keselini hem bejermek gerek. Mukaddes Kitap, Günäniň muzdy ölümdir diýýär. Rimliler altynjy bap 23 üçünji aýat. Şonuň üçin hem Isa haça gidip biziň deregimize öldi. Eýsem ölümimize sebäp bolan keselimizden bejerilmegimiz hoş habaryň hemmesimi? Ýok, aýadyň soňy, Hudaýyň sylagy bolsa, Rebbimiz Mesih Isada ebedi ýaşaýyşdyr diýen sözler bilen gutarýar, Rimliler altynjy bap, 23 üçünji aýat. Ezýetli anna üçin Hudaýa köp minnetdar. Ýöne mesihileriň her ýazda Pesah ýekşenbesini, Mesihiň ölümden direlen gününi belleýärler. Biz näbelli sebäbe görä direliş hoş habaryny düşünjämizden sypdyrýarys. Netijede, biz halas edilen mukaddesligiň deregine bagyşlanan günäkärleri alýarys. Hoş Habara düşünmekdäki ikinji mesele aşakdakydan ybaratdyr. Ol adamda edebi ýaşaýyş özleriniň ölümden soň alýan zadydyr diýip çaklamaga mümkinçilik berýän zadydyr diýip pikir etmäge mümkinçilik berýär. Ýöne bu dogry däl. Bu güwälik bolsa şudur, Hudaý bize ebedi ýaşaýyş berdi. Bu ýaşaýyş Onuň Oglundadyr. Kimde Ogul bar bolsa, onda ýaşaýyş hem bardyr. Kimde Hudaýyň Ogly ýok bolsa, onda ýaşaýyş hem ýokdur. Birinji Ýahýa bäşinji bap on birinji on ikinji aýat. Eger fiziki taýdan ölýänçäk, ruhy ebedi ýaşaýşymyz bolmasa, onda bize diňe dowzah garaşyp biler. Mesihdäki tapawutlylyk bize nähili tapawut döredip biler? Birinji hem ikinji adamyň arasyndaky tapawut bize ölüm bilen ýaşaýşyň arasyndaky tapawudy görkezýär. Elbetde, bu tapawut korintoslylara ýazylan birinji hatda hemmesinden-de gowy berlipdir. On bäşinji, 22-nji aýatlar. Adam ata bagly bolup, hemmäniň ölşi ýaly Mesihe bagly bolup hem hemmeler ýaşaýşa ýeter. Ruhy ýaşaýyş Täze Ähtde köplenç Mesihde we Onda diýen sözler bilen suratlandyrylýar. Adamlar özlerini hemişe özleriniň özleri hakdaky düşünjesine laýyk gelmezlikde alyp baryp bilmezler. Indiki baplarda biziň gürrüňini etjek zatlarymyzyň hemmesi imanlylaryň hemmesiniň Mesihde ýaşaýandyklary esaslanýar. Mesihdäki ruhy ýaşaýyş Täze Ähtde agdyklyk edýän tema bolup durýandyr. Mysal üçin Efeslilere hatyň diňe alty babynda biz Mesihde bolma we Mesihiň bizde bolmasyna salgylanmanyň kyrkysyna duş gelýäris. Mesihiň bizde bolýandygyny öwredýän her bir Mukaddes Kitap parçasynyň her birine Mesihiň sizde bolýandygyny öwredýän parçanyň onusy düşýär. Mundan başga-da, bu düşünjäniň Pawlusyň ylahyýeti üçin maza bolup durýar. Rebbe sadyk bolan söýgüli oglum Timoteosy şu maksat bilen size iberýärin. Ol meniň Mesih Isadaky ýollarymy her ýerde, her ýygnakda öwredişim ýaly siziň ýadyňyza salar. Birinji Korintoslylar, dördünji bap, on ýedinji aýat. Kursiw awtoryňky. Täze ýaşaýyş täzeden doglanmany talap edýär. Biz Mesihde dogulmadyk. Biz jenaýatlarymyz hem günälerimiz sebäpli öli bolup doguldyk. Ýewreýler ikinji bap birinji aýada serediň. Ýöne Hudaýda biziň üýtgemegimiz we adamda bolmadan Mesihde bolma geçmegimiz babatda nähili plany bar? Isa, Hakykatdan-da saňa dogrusyny aýdýaryn, gaýtadan dogulmadyk adam Hudaýyň Patyşalygyny görüp bilmez diýdi. Ýahýa üçünji bap üçünji aýat. Fiziki dogluş bize diňe fiziki ýaşaýşy berýär. Mesihiň yzyna gelenlere wada berýän ruhy ýaşaýşy, ebedi ýaşaýşy diňe ruhy taýdan dogulma arkaly berilýär. Ýahýa üçünji bap 36-njy aýada serediň. Mesihde ruhy durmuşda ýaşamaklyk nämäni aňladýar? Täzeden doglan pursatyňyzda siziň janyňyzyň edil Adamyň günä etmezden öň Hudaý bilen birigişi ýaly birigýär. Siz ruhy ýaşaýşy alýarsyňyz, adyňyzam ýaşaýyş kitabyna ýazylýar. Ylham 21-nji bap 27-nji aýada serediň. Siz ebedi ýaşaýşy Mesih taýdan doglan pursatyňyzda almaýarsyňyz. Dostlar, siz edil häzir Mesihde ruhy ýaşaýyşda ýaşaýarsyňyz. Siz häzirkiňizden artyk ruhy ýaşaýşy alyp bilmersiňiz. Fiziki ölümiňizden soň üýtgejek ýeke-täk zat ölümli teniňiziň täze, täzeden doglan tene öwrüljekdigidir. Şahsy taýdan Mesihe iman eden pursatyňyzdan başlanan Mesihdäki ýaşaýşyňyz diňe dowam eder. Gutulyş, bu geljekdäki amala aşjak zat däl-de, häzirki wagtda üýtgemäňdir. Şol üýtgeme fiziki ölüm pursatynda däl-de, ruhy taýdan doglan pursatyňda bolup geçýär. Täze ýaşaýyş, täze şahsyýeti dogurýar. Mesihiň statusynyň almak däl-de, bolmak düşünjesine dahyly bardyr. Mesihi, bu ýöne bir bagyşlanylyp, göklere gitjek adam däldir. Mesihi, özüniň iň çuň tebigatynda mukaddesdir. Hudaýyň ruhy taýdan doglan çagasydyr. Hudaýyň ajaýyp eseridir. Gökleriň raýatydyr. Ýokardan dogulmaklyk sizi ozal bolmadyk adamyňyza we ozal ýaşamadyk kişiňize öwürýär. Gep siziň mesihi hökmünde bir zady alýandygyňyzda ýa-da edinýändigiňizde däl-de, kime öwrülýändigiňizdedir. Siziň kimligiňiz edýän zatlaryňyz bilen kesgitlenilmän, eýsem edýän zatlaryňyz kimligiňiz bilen kesgitlenilýär. Ikinji Korintoslar bäşinji bap on ýedinji aýat, Efesler ikinji bap onunjy aýat, Birinji Petrus ikinji bap dokuz-onunjy aýat, Birinji Ýahýa üçünji bap birinji-ikinji aýatlara serediň. Mesihdäki öz indiwiduallygyňa düşünmeklik mesihilik durmuşy üçin örän wajypdyr. Adamlar özlerini hemişe özleriniň özleri hakdaky düşünjesine laýyk gelmezlikde alyp baryp bilmezler. Siz özüňizi şahsyýet hökmünde düşünmäniň kömegi bilen üýtgedip bilmeýärsiňiz. Siz öz-özüňize düşünişiňizi hakykata bolan iman arkaly üýtgedip bilersiňiz. Eger siz özüňizi nädogry görýän bolsaňyz, onda nädogry hem ýaşaýarsyňyz. Sebäbi garaýyşlaryňyz hakykata gabat gelmeýär. Eger siz özüňiziň hiç zady başarmaýan ýaltadygyňyza ynansaňyz, onda hiç zada ýaramly bolmadyk ýalta hökmünde-de ýaşarsyňyz. Ýöne eger özüňizde Mesihdäki ruhy durmuşda ýaşaýan Hudaýyň çagasyny görersiňiz. Onda şol düşünjä laýyklykda hem ýaşap başlarsyňyz. Hudaýy tanamakdan soň, özüňiziň kimligiňize akyl ýetirmeklik siziň eýe bolup biläýjek iň wajyp hakykatyňyz bolup durýandyr. Şeýtanyň esasy stragediýasy Hudaýyň häsiýetini we siziň kimligiňiz baradaky hakykaty ýoýmakdan ybaratdyr. Ol Hudaýy üýtgedip bilmeýär. Ol siziň Mesihdäki indiwiduallygyňyzy we ýagdaýyňyzy-da üýtgedip bilmeýär. Ýöne ol bizi ýalana ynanmaga mejbur edip bilse, onda biz edil özümiziň Mesihdäki indiwiduallygymyz hakykat däl ýaly bolup ýaşaýarys. Täze ýaşaýyş ahyrynda täze şahsyýete alyp barar. Täze Ähtde mesihileri kesgitlemek üçin ýygy-ýygydan ulanylýan sözüň mukaddes diýen sözdügine siz üns berdiňizmi? Mukaddes bu göni manysynda päk ahlakly adamy aňladýar. Şeýle-de bolsa, Pawlus hem beýleki Täze Äht awtorlary maňa we size meňzeş mesihileri aňlatmak üçin şu sözi ulandylar. Mysal üçin, Pawlus rimlilere salamlaşma böleginde Hudaýyň Rimdäki ähli eý görýänleri we mukaddeslige çagyrylan size Atamyz Hudaý we Reb Isa Mesih merhemet etsin, parahatlyk bersin diýýär. Rimliler birinji bap ýedinji aýat. Üns beriň, Pawlus biziň agyr zähmet bilen mukaddes bolandygymyzy däl-de, çagyryş boýunça mukaddes bolandygymyzy aýdýar. Ýygnaklarda özleriniň beýik derejelerini çirksiz durmuş ýa-da kämilligiň belli bir derejesine ýetmek bilen gazanan adamlary mukaddes adamlar hökmünde atlandyrma meýliniň bardygy duýulýar. Ýöne Mukaddes Kitapda imanlylaryň hemmesini mukaddes diýip atlandyrýarlar. Bu bolsa päk ahlakly we mukaddes edilendigini aňladýar. Mysal üçin, Birinji Petrus ikinji bap dokuzynjy aýat, Birinji Korintoslar birinji bap ikinji aýat, Efesliler dördünji bap birinji aýat. Mukaddes statusy hökman häsiýetdäki takyk ösüş derejesini aňlatmaýar. Ýöne ol Hudaýa dahylly bolanlaryň kesgitlemesi bolup durýar. Iýakow Karolyň Mukaddes Kitabynda imanlylar 240-dan gowrak gezek mukaddes ýa-da dogry diýlip atlandyrylýar. Munuň tersine, imansyzlar 330-dan gowrak gezek günäkär diýlip atlandyrylýar. Mukaddes Ýazgyda mukaddesleriň imanly adamlardygy, imansyzlaryň bolsa günäkärdikleri göze görnüp durandyr. Täze Ähtde imanlylar günä etseler-de, olaryň hiç haçan günäkär hökmünde atlandyrylmaýandygyna näçe diýseň şaýatlyk bardyr. Pawlusyň özi baradaky Günäkärleriň iň erbedi mendirin diýen sözlerine köplenç garşydaşlykly hökmünde garalýar. Birinji Timoteos birinji bap on bäşinji aýat. Ýöne resulyň bu ýerde häzirki zamany ulanýandygy sebäpli birnäçe alymlar onuň iman etmezden öňki Hoş Habara bolan duşmançylykly garaýyşlary üçin özüni günäkärleriň iň erbeti diýip atlandyrandyr diýen netijä gelýärler. Bu sözleriň hakykylygyna ynanyp, onuň dogrudanam beýik günäkär bolandygyny aýtmak bolar. Pawlusyň özüne, Yhlas diýseňiz, imanlylar Ýygnagyna azar berdim. Kanundaky dogrulyk diýseňiz, aýypsyzdym. Filipiler üçünji bap altynjy aýat. Diýip beren beýleki kesgitlemesine garamazdan, Hudaýyň hereketlerine Pawlusyň uly güýç bilen garşy çykyşy ýaly hiç kimem garşy çykmandy. Birnäçe sebäplere görä, onuň bu zatlary özüniň Mesihe gelmezden öňki wagty babatda aýdýandygyna men ynanýaryn. Birinjiden, onuň günäkär hökmünde özüne salgylanýandygyny Timoteosa birinji hatdaky aýadyň birinji bölegi tassyklaýar, Mesih Isa günäkärleri gutarmak üçin dünýä geldi. Birinji Timoteos Birinji bap on bäşinji aýat. Birnäçe aýatdan öňräkki kanunsyzlara we agyzdyryksyzlara, hudaýsyz we günäkärlere, dokuzynjy aýatda, salgylanma gutulyşdan başga duranlar üçin günäkärler terminiň Täze Ähtde başga ulanylýan ýagdaýlary bilen bilelikde Mesihiň halas etmek üçin gelen günäkärleriň, bilip günä edýän imanlylaryň tapawutlykda gutulyşdan daşda durandyklaryny görkezýär. Ikinjiden, Pawlusyň günäkär hökmünde özüne salgylanmasyndan soň, şol ýerde onuň geçmişde imana gelendigini aýdyň görkezýän tassyklama gelýär. Emma maňa rehim edildi. Öten zamanda. Birinji Timoteusda, birinji bap, birinji aýat. Pawlus günäkärleriň iň erbedi bolan özüne Hudaýyň rehim edendigine haýran galýar. Geçmişiň üstünde gurlan özüne berilýän häzirki şoňa meňzeş baha resul, çünki men resullaryň iň kiçisi, resul adyny almaga hem mynasyp däldirin. Sebäbi men Hudaýyň ýygnagyna azar berdim. Birinji Korintoslar on bäşinji bap dokuzynjy aýat. Diýende has-da göze görünýändir. Pawlusyň özüniň geçmişdäki hereketleriniň esasynda ýokary derejeli resullardan yzda däl, Ikinji Korintoslylar on ikinji bap on birinji aýat, bolan resul bolmaga mynasyp däl hasaplaýar. Üçünjiden, Pawlus özüni günäkärleriň iň erbet hasaplaýan bolsa-da, ol özüne Mesihiň güýç sowgat berendigini we öz çagyrylan gullugyna belläp, ony dogry adam hasaplaýandygyny aýdýar, Birinji Timoteus birinji bap on ikinji aýat. Şonuň üçin günäkär termini ony imanly günäkär hökmünde häsiýetlendirmeýär-de, eýsem özüni Mesih üýtgetmezden. Öň kim bolan bolsa, şony ýatlamak üçin ulanylýar. Imanlylara günäkärler hökmünde degişli edip boljak ýene bir ýeri biz Ýakubyň hatynda tapýarys. Birinjisi, Eý günäkärler, eliňizi arassalaň. Ýakup dördünji bap sekizinji aýat. Bu muny umumy hasaplaýan her bir adamy karara gelip, öňi durmuş bilen arany kesmäge çagyrýan dilden aýdylan on buýrugyň biridir. Bu ýere okyjynyň toba, diýmek gutulyşa çagyrmaklyk hökmünde düşünmek gowudyr. Biz, imanlylar, mukaddes bolmaga çalyşmaýarys. Biz mukaddesler, Mesihe meňzeş bolýarys. Ýakubyň hatynda günäkäriň ilkinji ulanylýan ýeri bäşinji babyň on dokuzynjy, ýigriminji aýatlarydyr. Şeýle hem ol biziň göwnümize imansyzlara gönükdirilen ýaly bolup görünýär. Günäkär özüniň ýalňyş ýolundan öwrülmelidir. Ol şeýdibem ölümden halas bolýar. Bu ýerde ruhy ölümiň göz öňünde tutulýandygy sebäpli gürrüň imansyz adam hakda barýar diýip çaklamak bolar. Ýakubyň günäkär sözüni ulanýan iki ýagdaýynda-da bu termin ýahudylaryň Hudaýyň kanunyny inkär edýän we ahlak kanunlaryny bozýan adamlary aňlatmak üçin ulanýan çäklerinde ulanylypdyr. Şol günäkärleriň Ýakubyň ýüzlenýän adamlarynyň arasynda bolandygy baradaky faktyň özi olaryň hökman imanlylardygyny aňlatmaýar. Sebäbi Ýazgy bize mukaddesleriň arasynda imansyzlaryň hem bolup bilýändigini öwredýär. Birinji Ýahýa ikinji bap on dokuzynjy aýata serediň. Bu häzirki zaman ýygnaklaryndaky işleriň ýagdaýlary bilen tassyklanylýar. Olara günäkärler hökmünde ýüzlenmeklik toba hem imana gelmedikleriň suratlandyrylyşyna doly gabat gelýär. Sebäbi ýazgynyň galan bölegi imanlylary entek günä etmäge ukyply bolan mukaddesler hökmünde atlandyrýarlar. Mukaddes statusy Hudaýy çagyranlarynyň ýa-da saýlananlarynyň konsepsiýasy bilen deňeşdirerliklidir. Imanlylar bu Hudaýyň eý görýän we mukaddeslige çagyrylanlarydyr. Rimliler birinji bap ýedinji aýat. Birinji Korintoslar birinji bap ikinji aýada serediň. Olar Hudaýyň mukaddes hem söýgüli saýlananlarydyr. Koloseliler üçünji bap on ikinji aýat. Olar Ruh arkaly mukaddes edilendirler. Ikinji Selanikliler ikinji bap on üçünji aýat. Birinji Petrus birinji bap birinji ikinji aýatlara serediň. Hudaý olary saýlap, öz halky bolmaklygy üçin olary bu dünýäden aýry etdi. Netijede imanlylar mukaddes doglanlardyr. Ýewreýler üçünji bap, birinji aýat. Hudaýyň saýlamasy hem çagyrmasy bilen imanlylar Hudaýdan aýry edilendirler. Şol sebäpden hem indi olar Onuň mukaddesliginiň sferasyna degişlidirler. Biz özümiziň Hudaýda ýöremämizi Mesihdäki bäbekler hökmünde başlaýarys. Ýöne biz dogrudanam Hudaýyň hakyky çagalarydyrys. Biz günä edýän mukaddeslerdiris. Ýöne biz günä etmez ýaly zerur bolan resurslaryň hemmesi Mesihde bar. Pawlusyň efeslilere aýdýan sözleri mukaddesligiň bu iki konsepsiýasynyň gyzykly utgaşmasy bolup durýandyr. Ol birinji babyň birinji aýadynda olara mukaddesler hökmünde ýüzlenmek bilen soňrak dördünji aýatda Hudaý Öz öňünde söýgüde mukaddes, müýnsüz bolmagymyz üçin bizi Mesihde saýlandygyny aýdýar. Efesliler birinji bap dördünji aýat. Hudaýyň saýlamasy boýunça olar Mesihde eýýäm mukaddesdiler. Ýöne maksat Hudaýyň keşbine öwrüldikleriçe häsiýetleriniň kämilleşmegine ýetmekden ybaratdy. Biz imanlylar mukaddes bolmaga çalyşmaýarys. Biz mukaddesler Mesihe meňzeş bolýarys. Ýöne bu hiç bir ýagdaýda-da günä garşy elmydama göreşiň alnyp barylýandygyna garşy çykmaýar. Köp mesihileriň durmuşynda ten agalyk edýär. Şonuň üçin olar şeýtanyň ýalanyna ten berdiler. Ýöne mesihiler özlerini günäkär ýaly alyp barmadyk wagtlarynda olaryň günäkärdiklerini aýdyp, olary jezalandyrsak, onda gowy bolan ýagdaýynda özümizi garşydaşlyga we erbet bolan ýagdaýynda Mukaddes Kitaba laýyk gelmezlige alyp bararys. Mesih hakda ýazylýan zatlaryň hemmesi-de bize-de degişlidir. Hudaýyň çakylygy boýunça siziň mukaddesdigiňiz üçin Mesih bilen Onuň mirasyny paýlaşýarsyňyz. Biziň Hudaýyň perzendidigimize şol Ruhuň Özi ruhumyz bilen güwä geçýär. Perzent bolan bolsak, onda hem mirasçydyrys. Hudaýyň mirasçylary, Mesihiň hem mirasdaşlarydyrys. Her bir imanly adam Mesih bilen deňeşdirilýär. Onuň ölüminde, Rimliler altynjy bap üçünji, altynjy aýat, Galatýalylar ikinji bap ýigriminji aýat, Koloseliler üçünji bap birinji, üçünji aýatlar. Onuň jaýlanmasynda, Rimliler altynjy bap dördünji aýat, Onuň direlmesinde, Rimliler altynjy bap bäşinji aýat, sekizinji, on birinji aýatlar. Onuň göge alynmasynda, Efesliler ikinji bap altynjy aýat. Onuň ýaşaýşynda, Rimliler altynjy bap onunjy, on birinji aýat. Onuň ygtyýarynda, Efesliler birinji bap on dokuz, ýigriminji aýat. Onuň mirasynda, Rimliler sekizinji bap on altynjy, on ýedinji aýat. Efesliler birinji bap on birinji, on ikinji aýatlar. Indiki sanaw siziň aslyýetinde Mesihde kimdigiňizi menlik ýöňkemede takyk görkezýär. Olar Mukaddes Kitapda sanalyp geçilýän we ruhy taýdan doglan pursatyňyzda kim bolandygyňyzy görkezýän häsiýetlerdir. ABŞ-da doglan adamyň özüne eýýäm ABŞ-nyň raýaty hökmünde sowgat berlen hukugy gazanyp ýa-da hukuk bilen azatlygy satyn alyp bilmeýşi ýaly, bu häsiýetleri gazanmak ýa-da satyn almak mümkin däldir. Bu ýurtda doglandygy üçin olar oňa amerikan konstitusiýasy tarapyndan kepil geçýär. Edil şunuň ýaly usul bilen, bu häsiýetler sizde Mesihde bolan iman boýunça Hudaýyň mukaddes halkynyň içinde doglanyňyz üçin Hudaýyň Sözi tarapyndan wada berilýär. Men kim? Men ýeriň duzudyryn. Matta bäşinji bap, on üçünji aýat. Men dünýäniň nurudyryn. Matta bäşinji bap, on dördünji aýat. Men Hudaýyň çagasydyryn. Ýahýa birinji bap, on ikinji aýat. Men hakyky üzüm agajynyň bir bölegidirin. Hudaýyň ýaşaýşynyň akabasydyryn. Ýahýa bäşinji bap, birinji, bäşinji aýatlar. Men Mesihiň dostudyryn. Ýahýa on bäşinji bap, on bäşinji aýat. Men Mesih tarapyndan miwe getirmeklige saýlanyldym we niýetlenildim. Ýahýa on bäşinji bap, on altynjy aýat. Men dogrulygyň guly. Rimliler altynjy bap, on sekizinji aýat. Men Hudaýyň guly. Rimliler altynjy bap, 22 ikinji aýat. Men Hudaýyň ogly. Hudaý meniň ruhy atamdyr. Rimliler sekizinji bap, on dördünji, on bäşinji aýat. Galatýalylar üçünji bap, 26 altynjy aýat. Dördünji bap, altynjy aýat. Men Mesihiň mirasyny paýlaşýan mirasdaşydyryn. Rimliler sekizinji bap, on ýedinji aýat. Men ybadathana, Hudaýyň ýaşaýan ýeridirin. Onuň ruhy we ýaşaýşy mende bolýandyr. Birinji Korintoslylar, üçünji bap, on altynjy aýat, altynjy bap, on dokuzynjy aýat. Men Reb bilen birikdim. Şonuň üçin men Onuň bilen bir ruhduryn. Birinji Korintoslylar, altynjy bap, on ýedinji aýat. Men Mesihiň bedeniniň agzasydyryn. Birinji Korintoslylar, on ikinji bap, 27 ýedinji aýat. Efesliler, bäşinji bap, otuzynjy aýat. Men täze ýaradylyş. Ikinji Korintoslylar, bäşinji, on ýedinji aýat. Men Hudaý bilen ýaraşdym. Şonuň üçin Ýaraşdyrma gullukçysydyryn. Ikinji Korintoslar bäşinji bap on sekizinji on dokuzynjy aýatlar. Men Hudaýyň Ogly, şol sebäpli-de, biz Mesihde birdiris. Galatýalylar dördünji bap altynjy ýedinji aýatlar. Men mukaddesdirin. Birinji Korintoslar birinji bap ikinji aýat. Efesliler birinji bap birinji aýat. Filipliler birinji bap birinji aýat. Koloseliler birinji bap ikinji aýat. Men Hudaýyň ýaradan, Onuň elleriniň eseridirin. Onuň işlerini ýerine ýetirmek üçin Mesihde täzeden doglandyryn. Efesliler ikinji bap onunjy aýat. Men Hudaýyň bütin maşgalasynyň agzasydyryn. Efesliler ikinji bap on dokuzynjy aýat. Men Isa Mesihiň ýesiridirin. Efesliler üçünji bap birinji aýat, dördünji bap birinji aýat. Men dogry hem mukaddesdirin, Efesliler dördünji bap 24 nji aýat. Men gökleriň raýaty, şol sebäpden hem göni häzir göklerde oturýaryn, Efesliler ikinji bap altynjy aýat, Filipliler üçünji bap 20 nji aýat. Men Mesih bilen bilelikde Hudaýda gizlenendirin, Koloseliler üçünji bap üçünji aýat. Men Mesihiň durmuşynyň beýanydyryn, sebäbi Ol meniň durmuşymdyr, Koloseliler üçünji bap dördünji aýat. Men Hudaý tarapyndan saýlanyldym, mukaddes hem söýülýändirin. Koloseliler üçünji bap on ikinji aýat we Selanikliler birinji bap dördünji aýat. Men garaňkylygyň däl-de, nuruň ogludyryn. Birinji Selanikliler bäşinji bap bäşinji aýat. Men asmandan gelen çakylyga şärikdirin. Ýewreýler üçünji bap birinji aýat. Men Mesihe şärikdirin we Onuň durmuşyna gatnaşýaryn. Ýewreýler üçünji bap on dördünji aýat. Men Mesihde ruhy jaý gurulýan diri daşlaryň biridirin. Birinji Petrus ikinji bap bäşinji aýat. Men saýlanan nesil, patyşanyň ruhanysy, mukaddes milletden, Hudaýa degişli halkdandyryn. Şindi Hudaýyň halkyna degişlidirin. Birinji Petrus ikinji bap dokuzynjy onunjy aýatlar. Men bu dünýäde mysapyr hem gelmişekdirin. Birinji Petrus ikinji bap on birinji aýat. Men şeýtanyň garşydaşydyryn. Birinji Petrus bäşinji bap sekizinji aýat. Men Hudaýyň çagasy, şol sebäpdenem, Mesih gaýdyp gelende, Oňa meňzeş bolaryn. Birinji Ýahýa üçünji bap birinji ikinji aýat. Men Hudaýdan doguldym. Şonuň üçin Iblis maňa ýakynlaşyp bilmez. Birinji Ýahýa bäşinji bap on sekizinji aýat. Men Gudratygüýçli bar bolan däl, ýöne Hudaýyň merhemeti bilen häzirki kim bolan bolsam şolduryn. Müsürden çykyş üçünji bap on dördünji aýat, Ýahýa sekizinji bap 24 dördünji, 28, 58 nji aýatlar. Birinji Korintoslylar on bäşinji bap onunjy aýat. Mesihde ýaşaýandygyňyz üçin synalyp geçilen häsiýetleriň her biri dolulygyna size degişlidir. Şol sebäpdenem ol häsiýetleriň özüňize has real bolmagy üçin. siz hiç zat edip bilmeýärsiňiz. Ýöne siz paýhasly hem hasylly edip bilersiňiz. Eger siz şeýle etseňiz, onda tekepbirligi özüňize ýokuşdyrmarsyňyz. Ýöne etmeseňiz welin ýeňilmegiňiz ahmal. Mesihdäki kämillige tarap ösme prosesinde öz-özüňe kömek etmäniň has peýdaly usullarynyň biri-de onda özüňiziň kimdigiňizi hemişe öz-özüňize ýatladyp durmakdan ybaratdyr. Meniň konferensiýalarymda biz muny Men kim sanawyny bilelikde okamak bilen edýäris. Size yza öwrülip, şol sanawy edil häziriň özünde öz-özüňize sesli okap bermegiňizi teklip edýärin. Bu sanawy günde bir ýa-da iki gezek okaň. Ony göwnüňize şeýtan sizi aldaw bilen özüňiziň hiç zat däldigiňize, hiç zadyň alyndan bolmadyk jandardygyňyza ynandyrmaga synanyşýan ýaly bolup görnen mahalynda-da okaň. Siz Mesihde özüňiziň kimdigiňize näçe köp göz ýetirseňiz, hereketleriňiz şonça-da özüňiziň hakyky tebigatyňyzy şöhlelendirer. Jon Stott Rimlilere hatyň altynjy babynda teswirleme berende, Özümiziň kimdigimizi ýatda saklama talabynyň Pawlusyň öz beýik teologiýasynyň gündelik durmuşy tejribäniň derejesine çenli uýgunlaşdyrmasynyň kömegini berme usuly bilen berilýändigini belleýär. Soň ol şeýle netije çykarýar, Şeýlelikde, biz iş ýüzünde özümiziň kimdigimizi öz-özümize hemişe ýatladyp durmalydyrys. Bize öz-özümiz bilen gepleşmegi öwrenmek we özümize, Eýsem sen bileňokmy? Eýsem sen öz imana gelmäň we suwda çokundyrylmaň manysyna düşünmeýärsiňmi? Eýsem sen ölüminde hem direlmesinde Mesih bilen birigendigiňizi bilmeýärsiňmi? Eýsem sen özüňiň Hudaýyň guludygyňy we özüňi Oňa tabyn bolmaga bagyş edendigiňi ýadyňda dämi? Näme sen bu zatlaryň hijisini bileňokmy? Näme sen özüňi kimdigiňi bileňokmy diýen soraglary bermegi öwrenmek gerek. Şunuň ýaly soraglaryň üsti bilen öz-özümizi öňe süýşmäge iteklemek gerek. Biz, Hawa, men özümiň kimdigimi bilýärin, men Mesihde täze ýaradylyşdyryn, şonuň üçin Hudaýyň merhemeti bilen men şuňa laýyklykda ýaşaýaryn diýen jogaby özümize berip bilýänçäk öz-özümizi iteklemelidiris. Bir adam biziň Living Free in Christ konferensiýamyza gelmek üçin maşynda birnäçe ýüz mil ýol geçdi. Ol öýüne gidende, Ýolda öz dogalaryndaky şahsy häsiýetleriniň sanawy hökmünde Men kim diýen sanawdaky häsiýetleriň sanawyny ullanmagy makul bilipdir. Ol eýýäm sapary mahalynda häsiýetleri yzma-yz yglan edip, sanaw boýunça doga edip Hudaýdan olary öz aňyna kök urdurmagyny haýyş edýär. Ol öýüne çenli bäş sagada golaý ýol ýöreýär-de, Ýol boýy men kim sanawynyň häsiýetlerini ulanyp doga edýär. Ondan bu tejribäniň netijesi hakda soranlarynda, ol ýöne bir ýylgyryp, Meniň durmuşym üýtgedi diýip jogap berýär. Okuw seminarynda şu materiallar bilen tanşan talyplarymyň biri Mesihdäki öz şahsyýetine düşünmekde kynçylyk çekýärdi. Sapakdan soň ol maňa şeýle hat goýberdi, Gadyrly doktor Anderson, siziň şu semestrde klasda beren materialyňyzy ýada salanymda, köp jähtleriň azat bolma hem bagyş edilme alandygyma düşünýärin. Özüm üçin iň wajyp bolan materialyň özümiň Mesihde ähmiýetlidigime, kabul edilendigime we goralandygyma, nahyllydygyma hem ynanýaryn. Şu materialyň üstünde oýlananymda, onuň kömegi bilen köp ýyllaryň dowamynda göreşip gelen şowsuzlyk gorkusyny, kemçilik duýgusyny, we umumy şahsy deň dällik duýgusy, kynçylyklarym ýegendigimi gördüm. Men doga edip siziň bize klasda beren Men kim atly sanawyňyzy öwrenip başladym. Semestr wagtynda men olary birnäçe gezek aýratynam gorky hem deň dällik duýgusy tarapdan basyşy duýanymda gaýdyp geldim. Men bu materialy öz ýygnagymdaky klasymda paýlaşdym. Şonda okuwçylarymyň köpüsi-de özleriniň durmuşyndaky täze derejä ýetdiler. Adamlaryň özlerine Mesihde kimdiklerine akyl ýetirmäge kömek etmäniň nähili ajaýypdygy barada tolgunman gürrüň edip bilmeýärin. Özümiň geljekki gullugymda bu materialy okuw hem maslahat bermäniň esasy hökmünde ulanmagy niýet edinýärin. Hudaýyň çagasy üçin ýagty umyt. Ilkinji günäli Adam atanyň çagalary hökmünde biz kejir hem gaharjaň, ejiz hem umytsyzdyk. Şonuň üçin Hudaýyň göwnünden turar ýaly hiç zadymyzam ýokdy. Ýöne Hudaýyň söýgüsi biziň gelşiksizligimizi ýeňip geçdi. Mesihiň üsti bilen Hudaý bize öz maşgalasynyň agzasy bolma mümkinçiligini berdi. Hudaýyň ogullyga alan çagasy hökmünde size täze şahsyýet bilen at berildi. Indi siz ruhy ýetim däl-de, Hudaýyň ogly ýa-da gyzysyňyz. Hudaýyň maşgalasyndaky çaga hökmünde siz hudaýlyk tebigata şärik bolduňyz. Ikinji Petrus, birinji bap, dördünji aýat. Eger siz mesihi hökmünde aýratyn bir zatdyryn diýip pikir edýän bolsaňyz, onda dogry pikir edýärsiňiz. Sebäbi siz dogrudanam aýratynsyňyz. Ýöne siziň aýratynlygyňyz, elbetde, öz işleriňiz netijesi däldir. Bu zatlaryň hemmesi Hudaýyň işleriniň netijesidir. Biz Hudaýyň merhemeti bilen bar bolandyrys. Hudaýyň öz çagasy bolma çakylygyna iman bilen jogap bermegiňiz siziň bar eden zadyňyzdyr. Onuň bilen birlikde Hudaýyň çagasy bolup Mesihde bolandygyňyz üçin özüňiziň Gökdäki Ataňyz bilen saklaýan aýratyn gatnaşyklaryňyzdan lezzet almaga doly haklysyňyz. Özüňiziň Mesihde kimdigiňizi bilmek näderejede wajyp? Sansyz-sajaksyz mesihiler özleriniň kimdigi babatda öňden dörän ýalan şertlere görä gündelik özüni alyp barşy we hereketleri ulgamynda hereket edýändikleri sebäpli kynçylyklara duş gelýärler. Olaryň özlerini Hudaýyň merhemeti bilen göklere barmaga umyt baglaýan günäkärler hasaplaýarlar. Emma özleriniň günä bolan ymtylyşyny ýeňip bilmeýärler. Geliň, ýene-de umyt getirýän sözlere seredeliň. Biziň Hudaýyň balalary adyny almagymyz üçin Ata bize, gör, nähili söýgi beripdir! Eý, söýgüli doganlar, biz şindi Hudaýyň balalarydyrys. Biziň näme boljakdygymyz entek aýan bolanok. Ýöne Mesih aýan bolanda, Onuň ýaly boljakdygymyzy bilýäris. Çünki Ony bolşy ýaly göreris. Oňa umyt baglan her kes Onuň sap bolşy ýaly özüni saplar. Birinji Ýahýa üçünji bap birinji üçünji aýat. Imanly adamyň imany nämäniň üstünde gurlan? Siziň eýýäm şu wagt Hudaýyň çagasy bolup durýandygyňyz we Hudaýyň keşbine öwrülýändigiňiz üstünde gurlandyr. Şunuň ýaly umydy bolan adam özüni saplar. Özi hakykat ýüzünde kim bolsa, şoňa laýyklykda hem ýaşap başlaýar. Hudaýyň çagasy hökmünde ýaşamak üçin siz Onuň çagasydygyňyza ynanmalysyňyz. Hudaý olara milletler arasynda bu syryň şöhratly baýlygynyň nämedigini, ýagny şöhrat umydy bolan Mesihiň içiňizdedigini bildirmek isledi. Koloseliler birinji bap 27-nji aýat. Üçünji bap. Aslyýetinde nähili bolsaňyz, özüňize şonuň ýaly hem düşüniň. Kler meniň birnäçe ýyl mundan ozal ters beren kollejimde, ýagny ýygnagyň ýanyndaky kollejde okady. Fiziki hem material derejede onuň üýtgeşik zady ýokdy. Daşky keşbem tagaşyksyzdy, ýüzüniň reňki hem gowy däldi. Onuň kakasy arakhor bolup maşgalasyny taşlapdy. Ejesi bolsa güzeranyny dolandyrjak bolup iki işde işleýärdi. Özünden uly erkek dogany neşekeş bolany üçin kä öýüne gelýärdi, käte gelmeýärdi. Men birinji gezek Kleri görenimde, onuň ýekelige sezewar bolandygyna berk ynanypdym. Ol kollejiň fiziki owadanlygy we material üstünligi gowy görýän talyplarynyň arasynda bäsdeşlik etmäge ukyplydyr diýip pikirem etmeýärdim. Ýöne bir zat meni diýseň ýakymly haýran galdyrdy. Toparyndakylaryň hemmesi Kleri gowy görýärdiler. Kursdaşlary hemişe onuň daşyny gurşap durýardylar. Onuň köp dosty bardy. Wagtyň geçmegi bilen ol kollejdäki iň gelşikli oglana durmuşa çykdy. Onuň syry nämededi? Gepiň tümmek ýeri, Kler özüni Hudaýyň sözleri boýunça Mesihde nähili bolsa, şonuň ýaly hem görýärdi. Ol özüni öz durmuşyndaky Hudaýyň maksadyny, adamlary söýmek we Mesihde ösmek, amala aşyrmaga berk ynam bilen bagyş edipdi. Ol hiç kim üçin howp bolup durmaýardy. Gaýtam ol seýrek duş gelýän ýagdaýda pozitiwdi we başgalara aladaçylyk bilen garaýardy. Şol sebäpdenem hemmeler ony gowy görýärdiler. Birnäçe ýyl mundan ozal biziň Talbot ylahyýet mekdebimizdäki missionerlik programmamyza derek ýaşy otuzdan ýaňy geçen bir oglan goşuldy. Meniň Mesihdäki öz ruhy indiwiduallygymyza düşünmegiň juda wajyplygy barada çykyş eden konferensiýama gelmezinden öň ony tanamaýardym diýen ýalydy. Indiki hepde ol meniň ýanyma geldi-de, öz taryhyny gürrüň berdi. Derik eden zatlarynyň hemmesinde kämilligi talap edýän kakasy bilen önüp-ösüpdir. Derik zehinli hem akylly oglandy. Ýöne ol näme etse-de, her neneň jan çekse-de, nähili üstünliklere ýetse-de, asly kakasynyň göwnünden turup bilmändir. Kakasy oglundan hemişe ondan-da uly üstünligi talap edipdir. Kakasynyň tamasyny ödemäge çalşan Derik ABŞ-nyň Deňiz akademiýasynda bellenilmäge almak üçin tomusky mekdebe girýär. Ol ençeme ýaş ýigitleriň. arzuw edip biläýjek derejesine ýetýär. Ol deňiz uçarmanlarynyň elita korpusynyň agzasy bolýar. Deňiz awiasiýasyndaky gullugy gutarandan soň, öz durmuşym bilen Hudaýyň göwnünden turmaly diýen netijä geldim. Ýöne men Hudaýa özümiň menden kämillik talap edýän ýerdäki kakamyň gökdäki kölegesi hökmünde düşünýärdim. Şonuň üçin men onuň göwnünden turmanyň özüm üçin ýeke-täk usuly, bu missionerçilik ýoludyr diýen netijä geldim. Ahyryna çenli size dogrymy aýtjak. Men missionerçilik programmasyna Annapolise näme sebäp bilen giden bolsam, şol sebäbe görä-de, has takygy talapkär atamyň göwnünden turmak üçin saýladym. Ýöne men geçen hepde siziň konferensiýaňyza bardym. Men ozal hiç haçan gökdäki Atamyň meni hiç bir şertsiz söýýändigini eşitmändim we özümiň Mesihde kimdigime hiç wagt hem düşünmändim. Edil tendäki kakamyň göwnünden turmaga dyrjaşyşym ýaly, öz işlerim bilen gökdäki Atamyň göwnünden turmaga hem hemişe jan edipdim. Özümiň Mesihdäki derejäm bilen Onuň göwnünden turandygyma düşünmändirin. Indi men Hudaýyň göwnünden turmak üçin özümiň missioner bolmagymyň gerek däldigini bilýärin. Şonuň üçin hünärimi praktiki ylahyýete çalyşdym. Derek praktiki ylahyýet boýunça dereje almak üçin bir ýyla golaý okady. Soň onda Ispaniýada gysga wagtlaýyn missionerçilik saparlarynda bolmaga mümkinçilik boldy. Ol gaýdyp gelenden soň meniň ofisime göni okdurylyp girdi-de, Ispaniýa eden missionerçilik syýahatyny wagtynda başdan geçiren zatlaryny tolgunma bilen gürrüň berip başlady. Men ýene hünärimi üýtgetmek kararyna geldim, diýip aýtdy. Missionerçilik gullugyna, dogry dälmi? Dogry, ýöne men Hudaýyň göwnünden turmak üçin missioner bolmaýaryn. Men Hudaýyň özümi eýýäm söýýändigini we öz çagasy hökmünde kabul edýändigini bilýärin. Indi men ony söýýändigim we oňa gulluk etmek isleýändigim sebäpli missioner bolmak isleýärin, diýip, Derek uçganaklap durşuna aýtdy. Çagyrylanlar bilen saýlanylanlaryň arasyndaky tapawut hut şunda hem jemlenendir, diýip, men Derege aýtdym. Ylahyýet praktikadan öňürti. Derek bilen Klerde bolan ýagdaýlar mesihilik durmuşynyň özümizi alyp barşymyzda däl-de, nämä ynanýandygymyzda berkitmegiň wajyplygyny görkezýär. Mesihilik praktikasynda uly üstünligi duýup bilmezimizden öňürti bize Hudaýyň Sözüniň hakykatyna berk ýapyşmak gerekdir. Hudaýyň kimliginiň we Onuň eden zadynyň netijesinde özümiziň kimdigimize düşünmegimiz gerek. Hasylly mesihilik durmuşy Hudaýyň aýdýan hakykatlaryna laýyklykdaky durmuşyň netijesi bolup durýandyr. Kynçylyk biziň ruhy ösüşimiz bilen kämilligimizi Ýazgynyň praktiki bölümlerine esaslandyrmaga synanyşýandygymyzda hem özümizde doktrinal hakykatlary janlandyrmaga juda az wagty sarp edýändigimizde jemlenendir. Mysal üçin, Pawlusyň hatlary iki esasy bölege bölünýär. Birinji bölek Rimlilere hat, birinji bapdan sekizinji baba çenli, Efeslilere hat, birinjiden üçünji baba çenli, Koloselilere hat, birinji hem ikinji baplar we şuňa meňzeşler, adatça doktrinal diýlip atlandyrylýar. Bu bölümlere biz Hudaý hakda, özümiz günä hem gutulyş hakda bilmegiň gerekdigini görkezýär. Hatlaryň ikinji bölümi praktiki bölüm bolup durýar. Bu Rimlilere hat on ikinjiden on bäşinji baba çenli, Efeslilere hat dördünji bapdan altynjy baba çenli, Koloselilere hat üçünji hem dördünji baplar we şuňa meňzeşler. Bu bölümler gündelik durmuşda imanly ýaşamak üçin näme etmäniň gerekdigini suratlandyrýar. Durmuş meseleleri howlukmaç çözmäge synanyşanymyzda, biz Hudaýyň Sözüniň doktrinal bölümini gözden salyp derrew ikinji praktiki bölümine geçýäris. Bize ýagdaýlary düzetmek üçin tiz çözgüt gyssagly çäreler, düzgünler we düzgünnamalar gerek. Düzgünler we düzgünnamalar gerek. Bizde Ýazgynyň ylahy çuňluklarynyň esasy manysyny öwrenmäge wagt ýok. Bize praktiki çözgüt gerek, özünem häzir almak isleýäris. Şu pursatda siz eýýäm gyssagly çäreleriň öz durmuşymyzdaky gündelik ýagdaýlary düzetmäge kömek etmeýändigine göz ýetirersiňiz. Näme üçin? Sebäbi siz üstünde imanyň praktiki durmuşyny gurup biler ýaly, hakykatyň laýyk gelýän esasy gerek. Eger siz içki tebigatyňyzda Hudaýyň Mesih Isada bizi Onuň bilen direldip gökdäki älemlerde oturandygyny berkitmedik bolsaňyz, onda nädip Iblisiň hilelerine garşy durup biljek? Efesler ikinji bap ýedinji aýat, altynjy bap on birinji aýat. Iman arkaly aklanyp, Rebbimiz Isa Mesih arkaly Hudaý bilen ýaraşygymyz bardygyna, Rimliler bäşinji bap birinji aýat, düşünýändigiňize ynamyňyz bolmasa, siz nädip umyt bilen şatlanyp hem görgülerde we synaglarda berk durup biljek? Rimliler on ikinji bap on ikinji aýat. Eger Hudaý hem özüňiz babatdaky garaýyşlar sistemaňyz yraň atýan bolsa, gündelik hereketleriňiz sistemasy hem yraň atagan bolar. Ynam sistemaňyz berk bolup Hudaý bilen aragatnaşyklaryňyz hakykata esaslananda, gündelik mesihiligi praktikada berjaý etmekde sizde kynçylyk bolmaz. Pozision mukaddes bolma we prosesde mukaddes bolma. Gutulyşyň bir wagtyň özünde üç ölçegde, geçmişde, häzirde we geljekde amala aşýandygyna mesihileriň aglabasy düşünýär. Şeýle diýmek bilen, men biziň geçmişde, Efesler, ikinji bap, dördünji aýat, bäşinji, sekizinji aýatlara serediň, halas bolýandygymyzy, haçan hem bolsa bir wagt, Geljek gazapdan doly halas boljakdygymyzy aýtmak isleýärin. Biz entek gutulyşyň dolulygyny duýmadyk, ýöne biz oňa umytda bolup biljekdigimize men ynanýaryn. Pawlus, Siz hem Mukaddes Ruh bilen onda möhürlendiňiz. Hudaý şöhratynyň öwgüsi üçin oňa degişli bolanlar gutulýança, Ruh biziň mirasymyzyň girewidir. Efesliler birinji bap, on üçünji aýat. Ýahýa, Men muny size Hudaýyň Oglunyň adyna iman edenlere ýazdym. Şeýle, siz Hudaýyň Oglunyň adyna iman edenler ebedi ýaşaýşyňyzyň barlygyny biliň. Birinji Ýahýa bäşinji bap, on üçünji aýat. Imanly adamlaryň mukaddes bolmasy hem üç ölçege, geçmişdäki, häzirdäki we geljekdäki degişlidir. Biz mukaddes edildik. Öten zaman. Birinji Korintoslylar altynjy bap on dokuzynjy aýat, Ikinji Petrus birinji bap üçünji dördünji aýatlara serediň. Biz mukaddes edilýäris, häzirki zaman. Rimliler altynjy bap 22 ikinji aýat, Ikinji Korintoslylar ýedinji bap birinji aýat. We günleriň birinde doly mukaddes edileris, geljekki zamanda, Birinji Selanikler üçünji bap on ikinji aýat, on üçünji aýat, bäşinji bap 23 üçünji aýat. Mukaddes bolma prosesi ýokardan doglan pursatyňdan başlanýar we biziň şöhratlamagymyz bilen hem tamamlanýar. Geçmişde mukaddes bolmaklyk pozision mukaddes bolma degişli bolup, biziň derejämizi ýa-da imanly adamyň Mesihde eýe bolýan statusyny göz öňünde tutýar. Biziň derejämiz we Mesihde kimligimiz baradaky hakykat bu real hakykatdyr. Şol sebäpden hem ol bu hakykatyň yzyndan gelýän progressiw mukaddes bolma üçin ýeke-täk esas bolup durýandyr. Geçmişde gutulyşyň biziň häzirki gutulyşymyzyň amala aşmagy üçin esas bolşy ýaly, Mesihdäki derejämizem Mesihdäki ösüşimiz üçin esas bolup durýandyr. Başga sözler bilen aýtsak, biz Hudaýyň çagalary bolmaga synanyşmaýarys. Biz eýýäm Hudaýyň Mesihde meňzeş bolup barýan çagalarydyrys. Eger Pawlusyň bizi Mesihde berkidýän hatlarynyň birinji bölümini doly özleşdirsek, onda adaty ýa-da adaty däl usulda özümiziň praktiki durmuşymyzda Ilkinji bölümini hem amala aşyryp biljekdigimize men berk ynanýaryn. Ilki Hudaý bilen ýaraşyk. Birnäçe ýyl mundan ozal, bir ruhy çopan öz ýygnagyndan bolan bir är-aýala maslahat bermegini haýyş etdi. Olar saz boýunça gullugyň lideri we onuň aýalydy. Men olar ýaly bir-birinden üzňe bolan adamlary ozal görmändim. Olar ofise bir-birine gygyryp girdiler. Olaryň aragatnaşyklary är-aýallyk biwepalygy we kemsitmeler bilen häsiýetlendirilýärdi. Olar meniň ofisimden çykyp, dürli ugurlara dargamaga taýýardylar. Men ümsümjekden, Eger bu nikany halas etmäniň nähilidir bir ýeke-täk usuly bar bolsa, onda ony nähili etmelidigini bilýän diňe Sensiň diýip, Rebbe doga etdim. Birnäçe minudyň dowamynda olaryň bir-biriniň üstünden edýän ajy arzlaryny diňlänimden soň, men olaryň sözüni böldüm. Size öz nikaňyzy ýatdan çykarmak gerek diýip pikir edýärin. Ony hiç bolmanda şu wagt siziň bu ýagdaýyňyzda halas etmek mümkin däl. Ýöne sizden aýratynlykda Hudaý bilen ýaraşmagy we Onuň bilen şahsy aragatnaşyklaryňyzy dikeltmegiňizi haýyş edip bilerinmi? Men olaryň ünslerini doly eýeledim. Men aýal tarapa öwrülip, Sizde birnäçe wagtlyk doly ýekelikde bolmaga mümkinçilik barmy? Ol bir minutlyk pikirlenip durdy-da, soň kellesini atdy. Meniň uýamda dagda kotteji bar. Ol maňa şol ýerde ýaşamaga rugsat eder diýip pikir edýärin. Bolýar. Ine, birnäçe audioýazgy. Men olary diňlemegi size maslahat berýärin. Birnäçe günläp şol ýere gidiň-de, özüňizi şu hatlardan dolduryň. Mesihde özüňiziň kimdigiňizi anyklaň we özüňizi Onuň bilen bozulan ýaraşygyňyzy dikeltmäge bagyş ediň. Her neneň geň bolsa-da, ol razylaşdy. Men onuň adamsyndan-da şonuň ýaly karara gelmegi haýyş edip, oňa-da şonuň ýaly. Audioýazgylaryň toplumyny gowşurdym. Ol razylaşdy. Olar ofisimden çykyp gidenlerinde, olary haçan hem bolsa bir wagt bile görerin diýip umydym ujypsyzjady. Ýygnakdaky gullugymdan iki ýyl geçenden soň, men bir gezek bir restorana bardym. Birnäçe minut geçenden soň, ol ýere saz gullugynyň liderem üç çagasy bilen bile bardy. Men olar barybir aýrylyşypdyrlar diýip pikir edipdim. Men bir gyrada durmaga çalyşdym, sebäbi meniň oňa nebsim agyrdy. Şol sebäpdenem onuň bilen ýüzbe-ýüz bolmak islemedim. Birnäçe minutdan soň onuň aýaly-da restorana girdi-de, şol stoluň başynda oturdy. Olar islendik mesihi maşgalasy ýaly bagtly hem wagtyhoş görünýärdiler. Men hiç zada düşünmedim. Birden bu är-aýal men taraba seretdiler-de, meni tanadylar. Soň meniň ýanyma gelmek üçin ýerlerinden turdular. Nil, sizi görenimize biz şat, diýip, olar maňa ýylgyryp salam berdiler. Menem siziň ikiňizi-de görenime şat diýdim. Men olary bilelikde görenime şatdygymy aýtjak boldum, ýöne näme üçindir saklandym. Ýagdaýlar nähili? Eger olar aýrylyşandyklaryny, ýöne restoranda çagalar duşuşandyklaryny aýdan bolsalar-da, men haýran galmazdym. Nil, biziň hemme zadymyz gowy. Men siziň özüme beren tabşyryklaryňyzyň hemmesini etdim. Men ýeke özüm iki hepdelik daga gitdim, dag ýazgylary diňledim we Hudaý bilen ýaraşdym diýip, aýaly jogap berdi. Menem edil şonuň ýaly etdim. Şeýdip biz nikadaky öz meselämizi çözüp bildik diýip, adamsam aýalynyň sözüniň üstüne getirdi. Hudaýyň olar üçin ilki indiwiduum, soň hem bütin maşgala üçin eden zatlaryna bilelikde şatlandyk. Bu maşgala birek-birek bilen ýaraşmanyň Hudaý bilen ýaraşmakdan başlaýandygyny görüpdir. Hudaý bilen ýaraşmaklyk hemme zatdan öňürti, Hudaýyň söýýän Atadygyna, siziň bolsa, Ol tarapyndan kabul edilen çagadygyňyza göz ýetirmek başlanýar. Bu biziň öz durmuşyňyzy üstünde gurýan fundamental hakykatyňyzdyr. Siz Hudaýyň çagasysyňyz. Siz Onuň keşbinde ýaradyldyňyz. Hudaý sizi öz derejäňiz, Mesihiň eden işiniň we imanyňyzyň arkasyndan aklady hem-de dogry adam hökmünde yglan etdi. Eger siz maňa ynanýan we şol ynama laýyklykda gezýän bolsaňyz, onda praktiki mesihlik durmuşyny gündelik amala aşyrmagyňyz ahyrynda ösüşe alyp barar. Emma Mesihiň eden işine sizde şübhe dörese we bireýýäm Hudaýyň çagasy Bolubam, ýene-de şol bolmaga çalyşsaňyz, onda kynçylyklar hem mesele peýda bolar. Biz Hudaýyň kabul etmesini gazanmak üçin gulluk etmeýäris, sebäbi eýýäm kabul edildik. Şol sebäpli hem Oňa gulluk edýäris. Biz Hudaýyň yzyna Onuň özümizi söýmegi üçin düşmeýäris, sebäbi biz eýýäm söýülýäris. Şol sebäpdenem, Onuň yzyna düşýäris. Biziň kimdigimizi edýän işlerimizi kesgitlemeýär-de, kimligimiz işlerimizi kesgitleýär. Eý söýgüli doganlar, Biz şindi Hudaýyň balalarydyrys. Birinji Ýahýa, üçünji bap, ikinji aýat. Hut şonuň üçin hem, siz imanyňyz bilen ýaşamaga çagyrylansyňyz. Rimliler birinji bap, on altynjy, on ýedinji aýat. Ýeňişli mesihi durmuşynda ýaşamak üçin özüňize degişli bolan hakykatyň bardygyna ynanmak gerek. Size bu hakykata düşünmäge päsgel bererlermi? Elbetde bererler. Ýalanyň atasy, Ýahýa sekizinji bap, 44 dördünji aýata serediň. Bütin dünýäni aldady. Ylham, on ikinji bap, dokuzynjy aýat. Ol doganlary gije-gündiz aýyplaýar, on ikinji bap, onunjy aýat. Eger bu ýeterlik bolmasa, onda sizi ýykmaga başgalar synanyşar. Bize derejämiz boýunça sowgat berlen hakykatlary özümize ýatladyp durmak gerekdir. Hudaýyň merhemetinden daşlaşmak. Aşakky sanaw ikinji bapdaky Kim men diýen sanawyň üstünden ýetirýär. Ol tassyklama siziň Mesihdäki şahsyýetiňiziň suratlandyrýar. Tassyklamalaryň özüňiziň bir bölegi bolmagy üçin sanawy köp gezekler sesli okaň. Wagtal-wagtal bu sanawyň kömegi bilen doga ediň we ol hakykatlary ýüregiňizde berkitmegini Hudaýdan haýyş ediň. Meniň Mesihde bolanlygym sebäpli. Hudaýyň merhemeti bilen meniň Mesihde bolanlygym sebäpli, men aklandym, doly bagyşlandym we dogry adam edildim. Rimliler bäşinji bap birinji aýat. Men Mesih bilen bile öldüm, öz durmuşymdaky günä üçin öldüm. Rimliler altynjy bap birinji altynjy aýat. Men ýazgylarymdan hemişelik azatdyryn. Rimliler sekizinji bap birinji aýat. Men Hudaýyň eden işleriniň arkasyndan Mesihdedirin. Birinji Korintoslylar birinji bap otuzynjy aýat. Hudaýdan özüme sowgat berlen zatlary bilmegim üçin, men durmuşyma Mukaddes Ruhy aldym. Birinji Korintoslylar ikinji bap on ikinji aýat. Maňa Mesihiň akly berildi. Birinji Korintoslylar ikinji bap on altynjy aýat. Men gymmat baha satyn alyndym. Men öz-özümiňki däldirin, men Hudaýyňkydyryn. Birinji Korintoslylar altynjy bap on dokuzynjy aýat. Men Hudaý tarapyndan tassyklanyldym, mesh edildim we möhürlendim. Şonuň üçin maňa geljekki mirasymy kepil geçýän girew hökmünde Mukaddes Ruh berildi. Ikinji Korintoslar, birinji bap, 21-nji aýat. Ölendigim sebäpli indi özüm üçin ýaşaman, eýsem Mesih üçin ýaşaýaryn. Ikinji Korintoslar, bäşinji bap, on dördünji aýat. Men dogry adam edildim. Ikinji Korintoslar, bäşinji bap, 21-nji aýat. Mesih bilen bile haça çüýlenendigim sebäpli indi men ýaşaman, mende Mesih ýaşaýar. Meniň ýaşaýan durmuşym indi Mesihiňkidir. Galatýalylar ikinji bap ýigriminji aýat. Men her hili ruhy ak patalar bilen bereketlendim. Efesler birinji bap üçünji aýat. Mesihiň öňünde mukaddes hem çirksiz bolmagym üçin dünýä ýaradylmazyndan öň Onda saýlanyldym. Efesler birinji bap dördünji aýat. Men Hudaýyň perzendi hökmünde Hudaýyň karary boýunça ogullyga alynmaklyga öňden bellenildim. Efesler birinji bap bäşinji aýat. Men satyn alyndym we bagyşlanyldym. Şol sebäpden hem Onuň sany merhemeti meniň üstümden dökülýär. Efesliler birinji bap on ýedinji aýat. Men Mesih bilen bile direldim. Efesliler ikinji bap altynjy aýat. Men ölümden direldilip, Mesih bilen bile göklerde oturdyldym. Efesler ikinji bap altynjy aýat. Men Ruh arkaly Hudaýyň ýanyna barmaga göni rugsadym bardyr. Efesler ikinji bap on sekizinji aýat. Men Hudaýyň ýanyna gaýrat bilen, arkaýyn hem ynamly baryp bilýärin. Efesler üçünji bap on ikinji aýat. Men şeýtanyň patyşalygyndan halas edilip, Mesih patyşalygyna girizildim. Kolosseliler birinji bap on üçünji aýat. Men öz günälerimiziň hemmesinden halas edildim we bagyşlanyldym. Bergilerimiň bary ötüldi. Kolosseliler birinji bap on dördünji aýat. Mende Mesihiň özi ýaşaýar. Kolosseliler birinji bap 27 ýedinji aýat. Men Mesihde berk kök urdum. Şonuň üçin indi Onda abatlanýaryn. Kolosseliler ikinji bap ýedinji aýat. Men ruhy taýdan sünnetlenildim. Kolosseliler ikinji bap on birinji aýat. Men Mesih bilen jaýlanyldym, ölümden direldim we janlandyryldym. Kolosseliler ikinji bap on ikinji aýat. Hudaýda gizlenendirin. Mesih meniň ýaşaýşymdyr. Kolosseliler üçünji bap, birinji, dördünji aýat. Maňa güýç, söýgi we akyldarlyk ruhy berlendir. Ikinji Timoteus birinji bap, ýedinji aýat. Men Hudaýyň işlerine laýyklykda halas edilip, aýryp goýuldym. Ikinji Timoteus birinji bap, dokuzynjy aýat. Mukaddes edilip, mukaddes edilen bilen birdigim sebäpli, ol meni dogan diýip atlandyrmakdan utanmaýar. Ýewreýler ikinji bap, on birinji aýat. Gerek wagtym rehim alyp merhemete eýe bolarym ýaly, Meniň Hudaýym merhemetiň tagtyň öňünde gaýrat bilen barmaga hakym bardyr. Ýewreýler, dördünji bap, on altynjy aýat. Hudaýyň tebigatynda şärikdeş bolmagym üçin maňa Hudaý tarapyndan beýik hem gymmatly wadalar berildi. Ikinji Petrus, birinji bap, dördünji aýat. Öňräk biziň ruhy gapma-garşylyklary çözmek boýunça geçirilen konferensiýamyza gatnaşan bir ruhy çopan sessiýalarymyzyň birinden soň Meni bir gyra çagyrdy. Onuň teswirlemeleri ruhy mirasymyza düşünmekligiň gündelik gapma-garşylyklary çözmegiň bolup durýandygyna bolan ynamymyzy ýene bir gezek tassyklady. Şu hepdede öz ýygnagymyzdan bolan bir aýal meniň ýanyma maslahat almak üçin geldi, diýip, ol söze başlady. Ol özüniň arakhor adamsyndan köp hupbatlar çekýär. Şonuň üçin hem uzaga çeken göreş zerarly gaty ýadapdyr. Ol özüni ýeňlen ýaly duýýar. Şol sebäpli-de adamsy bilen aýrylyşmak isleýändigini aýtmak üçin gelipdir. Men siziň biz bilen paýlaşan, özümiziň Mesihde kimdigimiziň çäklerindäki tassyklamalaryň sanawyny çykardym. Men ondan ine gaýrat edip, şuny okaň diýdim. Ol sanawyň ýarysyny sesli okandan soň aglap başlady. Onsoň ol men hiç haçan bu hakykatlary özümde ulanmadym. Men belki muňa geljekde umyt baglamak mümkindir diýip pikir etdim diýdi. Asla akla sygjak zat däl. Özüňiziň Mesihde kimdigiňiz baradaky hakykat gündelik kynçylyklary we gapma-garşylyklary çözme işleriňizdäki üstünligiňizde köp zatlary üýtgedýär. Sazlaşyga garşy gatnaşyk. Hudaý bizi Mesihde doly kabul edendigini hasaba alyp, siz biz günä edenimizde Hudaý bilen saklaýan bu ajaýyp gatnaşyklarymyza näme bolýar? Şowsuzlyklarymyzyň Hudaýyň bizi kabul etmegine päsgel berýärmi? diýip bilersiňiz. Örän ýönekeý illýustrasiýasy bilen bu soraglara jogap bermäge rugsat ediň. Men fiziki taýdan doglanymda, meniň kakam bardy. Onuň ady Marwin Andersondy. Onuň ogly bolandygym üçin mende diňe onuň familiýasy bolman, eýsem damarlarymda-da onuň gany akýar. Marwin Anderson bilen Nil Anderson ganybir adamlardyr. Eýsem men öz kakam bilen bolan ganybir baglanyşygy üýtgedip biläýjek bir zady. Edip bilerinmi? Hatda öýden gaçyp gidip, familiýamy üýtgetsemem, barybir Marwin Andersonyň oglulygyma galýaryn. Şeýle dälmi? Hatda ol meni öýden köçä zyňyp, menden ýüz öwreninde-de, barybir, men onuň oglulygyma galýaryn. Biz gan boýunça baglanyşyklydyrys, şonuň üçin bu fakty hiç zat üýtgedip bilmeýär. Ýöne ata we ogul hökmünde gatnaşyklarymyz sazlaşygyny üýtgetmek üçin men näme-de bolsa bir zat edip bilerinmi? Elbetde, hawa. Men eýýäm bäş ýaşymdakam gatnaşyklaryň sazlaşygyny bozmanyň köp usullarynyň bardygyny bildim. Kakam ikimiziň gatnaşyklarymyza hiç zat we hiç haçan beýle bir çynlakaý howp salmady. Ýöne biziň gatnaşyklarymyzyň sazlaşygy meniň özümi alyp barşym zerarly köp gezekler bozuldy. Kakam bilen meniň gatnaşyklarymyň sazlaşygyny näme kesgitleýärdi? Ynam bilen diýen edijilik. Meniň bu maşgalada doglan badyma biziň aramyzda gatnaşyklar ulgamy derrew dikeldildi. Ýöne sazlaşyk meselesi meniň özümi alyp barşymyň netijesinde hemişe bozulýardy. Eger kakama gulak assam, onda biziň sazlaşykda ýaşajakdygymyza, eger gulak asmasam, onda sazlaşygyň bolmajakdygyna juda ir düşündim. Ýöne sazlaşyk bolsa-da, bolmasa-da, ol barybir meniň kakamlygyna galdy. Ruhy reallykda men ýokardan doglanymda Hudaýyň maşgalasynyň agzasy boldum. Hudaý meniň Atam, şonuň üçin hem Hudaý meniň Atam, şonuň üçin men Mesihiň gymmatly gany arkaly ýola goýlan Hudaý bilen gatnaşyklara şatlanýaryn. Birinji Petrus birinji bap on sekizinji aýat. Emma Hudaýyň çagasy hökmünde Atam bilen özümiň gatnaşyklaryny üýtgetmek üçin men eýsem bir zat edip bilerinmi? Şu ýerde men özümiň ylahy durmagyň üstünde basmagymyň temasy bolmagyna galýar. Ýöne çekeleşikler we ondan ulurak zatlar iki jähtiň arasynda tapawut geçirmeklik meni juda az gyzyklandyrýar. Biziň Atamyz bilen gatnaşyklarymyz Reb Isa Mesihiň ganyna esaslanýar. Biz özümizi alyp barşymyz boýunça däl-de, ynanyşymyz boýunça halas edildik. Köp Mukaddes Kitap aýatlary gutulyşa ynamlylygy tassyklaýarlar. Pawlusyň rimlilere hatda, Mesihiň söýgüsinden bizi kim aýyrar? Rimliler sekizinji bap 35-nji aýat, diýip soraýar. Ondan soň ol ýaradylan dünýäde Rebbimiz Mesih Isa bolan Hudaý söýgüsinden bizi aýyrmagy başarmajakdygyny Rimliler sekizinji bap 39-njy aýatda aýtmak bilen jogap berýär. Meniň goýunlarym sesime gulak asýar. Men olara ebedi ýaşaýyş bererin. Olar asla heläk bolmaz. Hiç kim olary meniň elimden kakyp almaz diýdi. Ýahýa onunjy bap 27 nji, 28 nji aýatlar. Men Hudaýyň ýokardan doglan çagasy, öz alan imanym arkaly Hudaýyň merhemeti boýunça Onuň bilen ruhy birlikde bolýandyryn. Men Hudaýyň maşgalasynda doglanymda meniň Hudaý bilen aragatnaşyklarym ýola goýuldy. Men Onuň bilen bolan gatnaşyklarymyň sazlaşygyny bozmak üçin näme-de bolsa bir zat edip bilerinmi? Elbetde, Hudaý bilen bolýan sazlaşygymyz ýerdäki Atamyz bilen aragatnaşyklarymyzdaky has takygy ynama we gulak asyjylyga esaslanýar. Hudaýa ynanyp gulak asanymda, Onuň bilen sazlaşykda ýaşaýaryn. Hudaýa doly gulak asmadyk wagtymda, biziň aragatnaşyklarymyz sazlaşygy bozulýar-da, bu meniň durmuşyma täsirini ýetirýär. Men özümiň gökdäki Atamy söýýärin. Şonuň üçin Onuň bilen sazlaşykda ýaşamak isleýärin. Şol sebäbe görä, Onuň Sözüne laýyklykda näme hakykat bolsa, şol boýunça-da ýaşamak isleýärin. Hatda Onuň Sözüne gulak asmaga edýän synanyşyklarymda ýeňlişe sezewar bolsam-da ýa-da ten boýunça ýaşamaga kararyna gelsem-de, men Hudaý bilen aragatnaşyklarymyň howp astynda bolmaýar. Sebäbi olar Isa Mesihiň gany esasynda gurlandyr. Başga adamlar baradaky hakykata bolan ynam. Bir ruhy çopan menden, Men öz ýygnagymdan nähili gitmeli diýip soraýar. Siz näme üçin beýle etjek bolýarsyňyz? Siziň ýygnagyňyza näme boldy diýip, men soradym. Meniň ýygnagymda şowsuz adamlar gaty köp. Şowsuzlar geň göräýmeli. Olar özlerini Dogrudanam şowsuz adamlarmy ýa-da siziň olary şeýle görýändigiňiz üçin olar özlerini şeýle hasaplaýarmy? Ol soňky çaklamanyň dogry bolmagynyň mümkindigini bilen höwessiz ylalaşdy. Ol mamlady, sebäbi Hudaýyň Patyşalygynda hiç haçanam şowsuz hiç haçanam bolmaýar. Eger eýýäm ebedi ýaşaýşa eýe bolan bolsalar, onda Hudaýyň çagalary nädip şowsuz adamlar bolup bilerler. Hudaýyň çagasy hökmündäki hakyky şahsyýetiňize ynanmagyňyzyň wajyp bolşy ýaly, beýleki mesihiler hem Mesihde kimdiklerini görmegiňiz we olara bolmalysy. Ýaly garamagyňyz wajypdyr. Başga adamlara garaýşymyz esasy belligiň şol adamlara düşünişimiz bolup durýandygyna men ynanýaryn. Eger biz adamlary şowsuz hasaplasak, onda olara şoňa laýyklykda hem gararys. Ýöne eger Mesihdäki doganlarymyzyň halas edilen mukaddesliklerine ynansak, onda olara mukaddesler hökmünde gararys we biziň olara bolan garaýşymyz olary özleriniň hakyky mukaddesler ýaly alyp barmaga kömek eder. Ortaça maşgalada çaganyň her bir položitel söze on otrisatel sözi eşidýändigini derňewler görkezýär. Mekdepdäki gurşawlar mundan azajyk gowrak, okuwçylar özleriniň mugallymlaryndan her bir položitel söze ýedi otrisatel söz eşidýär. Şeýle köp çagalaryň özlerini şowsuz hasaplaýandygy geň galarlykly zat däldir. Ene-atalar we mugallymlar her gün özleriniň çagalaryny we okuwçylaryny öz ynanýan zatlaryna ynandyrýarlar. Eger diňe başga adamlary abatlasak, onda şeýtanyň weýran ediji komandasynyň agzasy bolmagyň deregine Hudaýyň ýygnagyndaky abatlaýjy komandasynyň agzasy bolardyk. Bu derňewleri bir otrisatel söze nola getirmek üçin dört sany položitel sözüň gerekdigini görkezýär. Belki egniňize täze köýnek ýa-da penjek geýen ýagdaýyňyzda Muňa siziň özüňiz göz ýetirensiňiz. Dostlaryňyzdan kimdir biriniň Waý nähili owadan köýnek diýmegi mümkin. Ýöne siziň täze geýmiňizi çykarmak islemegiňiz üçin muny geýeňde sen özüňe meňzemeýärsiň diýen ýaly belligiň ýekejesi ýeterlikdir. Biz öz sözlerimiz bilen başga adamlara güýçli täsirimizi ýetirýäris. Şonuň üçin hem aýdýan zatlarymyz bilen şol adamlara garaýşymyzy görkezýär. Täze Äht biziň günä edýän mukaddeslerdigimiz aýdyň tassyklaýar. Özleriniň günä etmeýändiklerini aýdýan Hudaýyň çagalaryny ýalançy diýip atlandyrýarlar. Birinji Ýahýa birinji bap sekizinji aýat. Bize bir-birimizi ýazgarmak gerek däl. Munuň tersine, biz beýleki imanlylara Hudaýyň çagasy hökmünde garap, bir-birimizi abatlamaga çagyrylandyrys. Eger Täze Ähtden bary-ýogy ýekeje aýady ýatda saklap, ony durmuşda amala aşyrsak, onda hiç haçanam düzgüni bozmarys. Şonda maşgalamyzdaky we ýygnagymyzdaky meseleleriň ýarymyny çözjekdigimize ynanýaryn. Bu Efeslylara hatdyr. Dördünji bap, 29-njy aýat. Agzyňyzdan hiç haçan hapa söz çykarmaň. Gaýtam eşidenler peýdalanar ýaly gerekli abatlyk üçin oňat sözler aýdyň. Sözleri dogry ulanmak arkaly bizde adamlara merhemet bermäge ygtyýarymyzyň bardygy eýsem täsinlik dälmi? Eger biz hiç bir kemsidiji sözleri aýtman Efeslara hatdaky aýadyň buýruk berşi ýaly, diňe başgalary abatlasak, onda şeýtanyň weýran ediji komandasynyň agzasy bolmagymyz deregine Hudaýyň ýygnagyndaky abatlaýjy komandasynyň agzasy bolardyk. Hudaýa bolan gatnaşyk. Men sekizinji klasda okan wagtymda biz dini okuw güni atly programma boýunça meşgullandyk. Her sişenbe gününde biz saýlaw boýunça islendik ýygnaga barar ýaly öňdäki sapaklarymyzy irräk gutarýardy. Bizi ýygnaga gitmäge hiç kim mejbur etmeýärdi. Okuwçylar sport zalyna-da gidip bilýärdiler. Ýöne men ejemiň saýlan ýygnagyna gidýärdim. Güýzüň ajaýyp günleriniň birinde men dini okuw gününe barmazlygy karar edindim. Men seýilgähde oýnadym-da, fermadaky öýümize gaýtmak üçin awtobusa münmäge edil wagtynda geldim. Men hemme zat şowly boldy diýip pikir etdim. Emma ýalňyşan ekenim. Ertesi gün mekdep müdiri meni öz ýanyna çagyryp käýäp başlady. Soň ol penşenbe hem anna günleri sen mekdebe gelmän bilersiň diýdi. Men şok ýagdaýyna düşdüm. Dini okuw gününe barmanym üçin öý tussaglygymy? Men ene-atam bilen duşuşmak islemeýärdim. Şol sebäpdenem öýe gidýän ýol surnukdyryjy boldy. Men iki günläp keselsiremek ýa-da mekdepde bolmaly wagtymda tokaýda gizlenmek isledim. Ýöne men beýle edip bilmeýärdim. Sebäbi öýdäki häkimiýetiň öňünde jogap bermelidi. Men ejemiň ýanyna bardym. Sebäbi ol ýerde özüm üçin rehimiň hemişe tapylýandygyny bilýärdim. Men, Eje, dini okuw gününe barmandygym üçin maňa öýde iki güni geçirmegi buýruk berdiler diýdim. Ilki ejem munuň ýaly habara erbet boldy. Soň ýylgyryp şeýle diýdi, Wah, Nil, men saňa aýtmagy ýatdan çykarypdyryn. Biz mekdebe jaň edip, mekgejöweni ýygmaga kömek etmegiň üçin seni penşenbe hem anna günleri goýbermeklerini haýyş etdik, diýdi. Eger men muny bilen bolsam, onda ene-atamyň ýanyna gelmekden gorkarmydym? Eýsem öýe gelmek meniň üçin gorkunç bolardymy? Elbetde, ýok. Men özümiň şenbe hem anna günleri öýde bolmagymyň aklanylandygyny hem bilmedim. Ýöne mesihileriň köpüsi şonuň ýaly ýaşaýarlar. Olar edil özleri aýnanyň üstünde ýörän ýaly boljak ýaly bolup ýaşaýarlar. Olara ýalňyşlyk goýbermek bolmaýar, sebäbi göwünlerine eger ýalňyşlyk goýberseler, Hudaýyň çekiji şo bada kellelerinden injek ýaly bolup durýar. Gadyrly okyjy, çekiç eýýäm inderildi. Ol Mesihiň depesinden inderildi. Isa günä üçin bir gezek öldi, Rimliler altynjy bap onunjy aýat. Biz gazaplanan Hudaýyň elindäki günäkärler däldiris. Biz ýüregimiz erbet ynsapdan tämizlenip, bedenlerimiz tämiz suw bilen ýuwlup, imanyň beren ynamy bilen çyn ýürekden Hudaýa ýakynlaşmaklyga, Ýewreýler onunjy bap 22-nji aýat, çagyran söýýän Atanyň elindäki mukaddesleridiris. Çünki biziň ikimiz bir ruhda ol arkaly Atanyň huzuryna çykara ýolumyz açykdyr. Efesler ikinji bap on sekizinji aýat. Biz Mesihe bolan imanymyz arkaly Ondan gaýrat edip, Hudaýa ýakynlaşmaga ynamlydyrys. Efesler üçünji bap on ikinji aýat. Birnäçe mesihi liderler adamlary dogry ýaşamaga motiwirlemek üçin bize adamyň günäli tarapyna aýratyn üns bermek gerek diýip pikir edýärler. Men şol liderlere uly hormat goýýaryn. Ýöne olar bilen ylalaşmaýaryn. Eger Mesih Isada bolanlara, ten bilen däl-de, ruh bilen gezýänlere häzir hiç hili iş kesme ýok, Rimliler sekizinji bap birinji aýat, bolsa, onda günä duýgusy arkaly nädip motiwirläp bolýar? Hudaý bize gorkaklyk ruhuny däl-de, güýç, söýgi, nebsiňe buýurma ruhuny beren bolsa, onda nädip gorky bilen motiwirläp bolýar? Imanlylara özleriniň Mesihdäki kimdikleri baradaky hakykata ynandyrmagyň gerekdigine we olary şol durmuşa laýyklykda motiwirlemegiň gerekdigine ynanýaryn. Bu hakykata görkezmek üçin bu kitabyň birinji neşirini okan missioneriň maňa goýberen şaýatlygyny paýlaşmaga rugsat ediň. Men köp ýyllaryň dowamynda mesihi boldum, ýöne Hudaýyň bagyşlanmasyna hem özümiň ruhy mirasyma hiç haçan düşünmedim. Men köp ýyllaryň dowamynda takyk bir günä bilen göreşdim. Men şol eýmendiriji günä ulaşanymda Mukaddes Kitap kollejinde okaýardym. Men dowzahdaky bu ýaşaýyş haçan hem bolsa bir wagt bes ediler diýip pikirem etmeýärdim. Göwnüme Hudaý menden ýüz öwren ýalydy. Şonuň üçin men dowzaha ebedi duçar edilendim. Sebäbi şol günäniň hötdesinden gelip bilmeýärdim. Men özümi ýigrenýärdim, özümi doly şowsuz adam hasaplaýardym. Reb meni Siziň Garaňkylyga ýeňmek atly kitabyňyzy satyn almaga alyp bardy. Ony okandan soň men edil ýaňyja ýokardan doglan ýaly özümi täze mesihi kimin duýdum. Meniň gözlerim Hudaýyň söýgüsine açyldy. Şonda men özümiň günä eden mukaddesdigime Düşündim. Men ahyrsoň duşmanyň özümi iýmitlendiren ýalanyna akyl ýetirip, şeýtanyň duzaklaryndan azat bolandygyma aýdyp bildim. Ozal men öz günälerimi Hudaýyň öňünde boýun alyp, ondan ötünç soraýardym. Emma ertesi gün şeýtanyň ýalanynyň içinde has-da pese düşýärdim. Sebäbi Hudaýyň bagyşlamasyny kabul edip we öz-özümi bagyşlap bilmeýärdim. Men hemişe çözgüt Hudaýa ýakynlaşmadadyr öýdýärdim, ýöne özümi söýmek mümkin bolmadyk günäkär hasaplap, Hudaýa tarap düşnüksiz pikirler içinde barýardym. Emma indi gutardy. Ýazgynyň we sizi sözi düşündirişiňiziň üsti bilen men indi ýeňliş içinde ýaşaýan mesihi däl. Indi men Mesihde ýaşaýandygymy we günä üçin ölendigimi, sebäbi dogrulygyň guludygymy bilýärin. Indi men Hudaýyň sözlerine laýyklykda näme hakykat bolsa şoňa görä-de ýaşaýaryn. Şoňa görä-de ýaşaýaryn. Günäniň maňa hiç hili ygtyýary ýok. Şol sebäpdenem şeýtan barmaklaryny açdy. Şoňa görä-de, ol meni indi öz baglarynda saklap bilmeýär. Dördünji bap. Nämedir bir köne zat, nämedir bir täze zat. Islendik Mukaddes Kitap ýygnagyna baryp, Siziň, imanlylaryň, haýsyňyz özüňizi günäkär hasaplaýarsyňyz diýip sorasaňyz, hemmesi-de elini galdyrar. Soň siz haýsyňyz özüňizi mukaddes hasaplaýarsyňyz diýip soraň. Eger göteren tapylaýsa, onda olaryň diňe birnäçesi göterer. Näme üçin şeýle bolýar? Adamlaryň käbirlerine birini beýlekisinden tapawutlandyrmagy hiç haçanam öwretmändirler. Başgalary bolsa özlerine mukaddes hökmünde düşünmeklik özlerine tekepbirlik döreder öýdýärler. Olaryň köpüsi günäkär ýarlygynyň özleriniň häzirki ýagdaýyna degişlidigine ynanýarlar. Olar günä edýärler, diýmek olar günäkärler. Ýöne siz olara özleriniň hem mukaddes, hem günäkärdiklerini aýtsaňyz, onda olar soňkusyna ynanarlar-da, şahsy tejribeleri sebäpli birinjisine ynanmazlar. Mesihde ýaşaýan mukaddes, Azat adamyň statusy ruhy kämilligi ýa-da günäsizligi aňlatmaýar. Ýöne ol umydy we geljekki ösüş üçin real esas bolup üpjün edýär. Hudaýyň bizi Mesihde üpjün edendigine garamazdan, biz entek kämillikden daşdadyrys. Biz günä edýän mukaddeslerdiris. Biziň Mesihdäki derejämiz tassyklanylandyr. Ýöne gündelik ýöreýşimiz köplenç bizde lapykeçlik hem-de Hudaý bilen. aragatnaşyklarymyzdaky sazlaşygyň bozmany döredýän şahsy şowsuzlyklar we gulak asmazlyklar bilen häsiýetlendirilýär. Biz resul Pawlus bilen bilelikde, Çünki isleýän ýagşy işimi edemok-da, islemeýän erbet işimi edýärin. Ne biçäre adam men! Bu ölüm teninden meni kim halas eder? diýip nalaýarys. Rimliler ýedinji bap on dokuzynjy aýat. Özümize mukaddes hökmünde düşünmäge päsgel berýän şowsuzlyklara akyl ýetirmäge synanyşanymyzda, biz ten, tebigat we köne adam, ego, ýaly Mukaddes Kitap terminlerine duş gelýäris. Aslyýetinde munuň ýaly terminler nämäni aňladýar? Olar bir-birlerinden tapawutlanýarmy? Ýa-da olar şol bir kynçylygyň özara çalyşýan elementlerimi? Mukaddes Kitabyň häzirki zaman terjimeleri käbirleri tene köne we ozalky günäleri tebigat hökmünde kesgitleme berende bu terminleriň kesgitlemesi has-da çylşyrymlaşýar. Munuň dogrudanam kyn ylahy sferadygyny boýun almak gerek. Mukaddes Kitap alymlary bu soraglaryň üstünde asyrlar boýy kynçylyk çekdiler. Şonuň üçin menem soňky instansiýanyň hakykatyna eýedigimi aýtmaga asla het edip bilmeýärin. Ýöne men bu bapda özleriniň mukaddes ýagdaýynyň günäli tarapyna düşünmäge synanyşýan mesihileri köp aljyraňňylyga salýan şol terminleriň käbirlerini derňemek isleýärin. Bu terminlere has anyk düşündiriş bermäniň size özüňiziň kimdigiňize düşünmäge kömek etjekdigine we ruhy kämilligiň belentliklerine tarap ýol goýjakdygyna men ynanýaryn. Kynçylyklaryň tebigaty. Biziň ýazyk we günäleriňiz zerarly öldügimizi, Efesliler ikinji bap birinji aýat. Şol sebäpden hem tebigatymyz boýunça gahar-gazaba sezewar bolan adamlar bolandygymyzy Mukaddes Kitap aýdýar. Başga sözler bilen aýtsak, biz fiziki taýdan diri, emma ruhy taýdan öli bolup doguldyk. Biziň durmuşymyzda Hudaýyň barlygy ýokdy. Onuň ýollaryny bilme ýokdy. Şoňa görä-de biz Hudaýa garaşly bolman ýaşamagy öwrendik. Gazanylan bu garaşsyzlyk teniň esasy häsiýetleriniň biridir. Çünki ten ruha garşy bolana, ruh hem tene garşy bolana höwes edýändir. Siz isläniňizi etmez ýaly, bular bir-birlerine garşydyr. Galatýalylar bäşinji bap on ýedinji aýat. Olar bir-birine garşydyr. Sebäbi Mukaddes Ruh hem edil Isa ýaly biziň gökdäki Atamyzdan üzňelikde hereket etmeýär. Ten bolsa edýär. Teni Hudaýa bagly bolmadyk ýaşaýyş günäniň we Hudaýa garşy bolan dyrjaşmalaryň agdyklyk edýän ýaşaýşy hökmünde göz öňüne getirmek mümkindir. Ten Hudaýa bil baglamagyň deregine özüne bil baglaýar. Ol Mesihde ünsüni jemlemäniň deregine ünsi özünde jemleýär. Günäli adamzadyň ýagdaýy şeýledir. Tebigaty boýunça günäli we ruhy taýdan öli, ýagny Hudaýdan üzňe. Mundan başga-da ýaşaýşymyzyň merkezi bolup durýan ýürek aşaky ýaly häsiýetlendirilýär. Ynsan ýüregi ähli zatdan hilegärdir. Halys ýoldan çykandyr. Ýeremiýa on ýedinji bap, dokuzynjy aýat. Pawlus Çünki hiç bir parh ýok, sebäbi bary günä edip Hudaýyň şöhratyndan mahrum boldy, diýýär. Rimliler üçünji bap, ýigrimi üçünji aýat. Günäli adamzat ten boýunça bolan ýaşaýyş bilen ýaşaýar, ýöne teniň hökümi astyndakylar Hudaýyň göwnünden turmagy başarmaz. Rimliler sekizinji bap, sekizinji aýat. Adamzat zaýadyr. Adam şahsyýetiniň ähli sferalary azgyndadyr. Şonuň üçin adamlar özlerini halas etmek üçin hiç zat edip bilmeýärler. Ýöne halas etme pursatynda olar ýagdaýynda üýtgeşmeler bolup geçdi. Birinjiden Hudaý bizi garaňkylykdan alyp çykdy-da, öz söýgüli Oglunyň Patyşalygyna göçürdi. Koloseliler birinji bap On üçünji aýat. Ikinjiden, ten arkaly amala aşyrylýan günä hökümdarlygy çym-pytrak edildi. Indi imanly adam ten boýunça däl-de, Mesihde ýaşaýarlar. Pawlus, Hudaýyň Ruhy sizde mesgen tutan bolsa, onda siz tende däl, ruhdasyňyz. Kimde Mesihiň Ruhy ýok bolsa, ol oňky däldir diýip düşündirýär, Rimliler sekizinji bap dokuzynjy aýat. Pawlus şeýle hem tendäki ýaşaýşy Adam adatdaky ýaşaýyş bilen deňeşdirýär. Çünki Adam ata bagly bolup hemmäniň ölşi ýaly, Mesihe bagly bolup hem hemmeler ýaşaýşa ýeter. Birinji Korintoslar on bäşinji bap ýigrimi ikinji aýat. Indi mesihiler ten boýunça ýaşamaýarlar. Ýöne imanlarda teniň häsiýetleriniň galýandygy zerarly olaryň öňlerinde saýlaw durýar. Olar ten boýunça döräp ýa-da ýaşap bilerler. Galatýalylar bäşinji bap on dokuzynjy ýigrimi birinji aýatlara serediň. Ýa-da ruhda ýöräp bilerler. Galatýalylar bäşinji bap ýigrimi ikinji aýat. Bu pozision üýtgeşmeleri aşakdaky ýaly üýtgedip bolar. Adam atada we Mesihde. Öňki köne adam, gelip çykyş boýunça täze ýaradylyş, şahsyýet. Günäli tebigat, Efesliler ikinji bap birinji üçünji aýatlar. Tebigaty boýunça Hudaýyň tebigatyna şägirt. Ikinji Petrus, birinji bap, dördünji aýat. Ten boýunça, Rimliler sekizinji bap, sekizinji aýat. Dogluşy boýunça, Ruh boýunça, Rimliler sekizinji bap, dokuzynjy aýat. Tendäki ýaşaýyş, saýlaw boýunça ruhdaky ýa-da tendäki ýaşaýyş. Galatýalylar bäşinji bap, on altynjy, on sekizinji aýat. Biz saplanyldyk. Biziň tebigatymyz barada gürrüň edende, Pawlus, Siz bir wagtlar garaňkylykdadyňyz, ýöne indi Rebbe yşyksyňyz diýýär. Efesliler bäşinji bap sekizinji aýat. Ýöne biz bir wagtyň özünde hem yşyk, hem garaňkylyk bolup bilerismi? Pawlus şeýle hem, Şonuň üçin kim Mesihe bagly bolsa, ol täze mahlukdyr. Köne zatlar geçdi, indi ählisi täze bolandyr diýýär. Ikinji Korintoslylar bäşinji bap on ýedinji aýat. Belki biz käwagtlar könediris, käwagtlar hem täzediris. Belki mesihilerde iki tebigat bardyr. Bu soraglara jogap bermäge bir illýustrasiýa kömek eder. Arizondaky şäher seýilgähleri hem köçeleri biziň şeýle gowy görýän süýji apelsinlerimiz bitýän agaçlaryna garanda has gaty bolan dekoratiw apelsin agaçlary bilen bezelipdir. Olaryň aşak temperatura döz gelýändikleri sebäpli olary toprakdaky kökleri berkitmek üçin ulanýarlar. Dekoratiw apelsin agajyna belli bir beýiklige çenli ösmek ýol berýärler. Soň onuň ýokarsyny kesýärler-de oňa täze ýaşaýşy, hasylly apelsiniň şahasyny sapýarlar. Sapylan agaçdan ýokarda ösýän zatlaryň hemmesi täze tebigata, süýji apelsin agajynyň tebigatyna eýe bolýarlar. Sapylan bölekden ýokary bolanlaryň hemmesi dekoratiw agajynyň fiziki häsiýetini saklaýar. Ýöne agaç doly ösende bitewi bir ösümlik bolýar. Agajyň fiziki ösüşi öňküsi ýaly. Agajy çyglygy hem iýmitlendiriji maddalar bilen üpjün etmek üçin ýere çuň giden köklere bagly. Emma sapylan bölekden ýokarky ösen zatlaryň hemmesi sapylan zadyň tebigatyny alýar. Adamlar apelsin ýapraklaryna seredýärler. Ýöne, bu ýerde ýeriň içine çuň giden kökden başga hiç zat ýok diýmeýärler. Gaýtam olar agajy hasylly apelsin agajy hökmünde atlandyrýarlar. Sebäbi agaç miwesi boýunça tanalýandyr. Bu hakda hut şunuň ýaly gürrüňler etmelidirler. Isa, Olary miwelerinden tanarsyňyz diýdi. Matta ýedinji bap ýigriminji aýat. Pawlus, Biz şonuň üçin mundan beýläk hiç kimi adam ölçeglerine görä tanamaýarys. Ikinji Korintoslylar bäşinji bap on altynjy aýat. Başga sözler bilen aýtsak, biz mesihileri Adam atada kim bolandyklary boýunça tanamaly däl-de, indi Mesihde kim bolup durýandyklary boýunça tanamalydyrys. Indi näme üçin Mukaddes Kitap mukaddesleri günäkär hökmünde atlandyrmaýan eken-de, olary mukaddesler hökmünde kesgitleýän eken? Tebigy adam dekoratiw apelsin agajy kimindir. Ol gowy görnüp biler. Ýöne getirýän miwesi ajy bolar. Onuň miweleri ýere gaçyp, diňe daşyndan gowy görünýän täze baldaklara ýaşaýyş berip biler. Size agaçly illýustrasiýa esaslanýan ýene bir ideýany teklip etmäge maňa rugsat ediň. Siz agajyň tebigatyny nähili kesgitlärdiňiz? Ol iki tebigata eýe bolup bilermi? Hemme zat siziň tapan ugruňyza. Siziň dogrudanam iki tebigata eýe bolan tutuş agaç kök sistemasy bilen baglanyşykly bolan baldak we hasyl getiriji ýokary bölek barada gürrüň edýändigiňize ýa-da agajyň sapylan bölekden ýokarda ösüp täze ýaradylyş, diňe bir tebigata eýe bolan hasyl getiriji bölegi hakda gürrüň edýändigiňize baglydyr. Bu has takygy semantik meseledir. Pawlus özüniň täze tebigaty hakda gürrüň edende, ol Mesihe gelmezinden öň kim bolandygy, häzir Mesihde kim bolandygy bilen utgaşdyryp aýdýarmy? Ýa-da ol özüni Mesihdäki täze mahluk hökmünde göz öňünde tutýarmy? Mesihilik durmuşyndaky ruhy ösüş ruhy ýaşaýşyň esasy bolup durýan Hudaý bilen aragatnaşyklary talap edýär. Şol aragatnaşyklar bize ýaşaýşyň täze tohumyny ýa-da köküni berýär. Biz tebigatyň kanuny boýunça organizmde tohum ýa-da kök peýda bolýança, mundan beýläkki ösüşiň bolmaýandygyny bilýäris. Şonuň üçin imanly adamda ýaşaýyş Köki, ýagny ruh ýaşaýşyň düwünçegi peýda bolýança ösüş mümkin däldir. Öser ýaly zat bolmaýar. Ine, näme üçin Pawlusyň ylahyýeti biziň Mesihdäki derejämize esaslanýan eken. Reb Mesih Isany nähili kabul eden bolsaňyz, onda şeýle hem geziň. Size öwredilişi ýaly onda kök urup abatlanyp imanda berkäp, köp şükürler ediň. Kolosseliler ikinji bap altynjy ýedinji aýat. Imanly adamlar abatlanar ýaly progressiw abatlanyş. Olar Mesihde berkäp kök urmalydyrlar. Derejäniň döredýän pozision mukaddes edilmesi mesihleriň. Ösüp, miwe getirmekleri üçin olaryň nikalary hem gullugy, bu zatlaryň hemmesi-de Mesihde jemlenilmelidir. Täze ýürek we täze ruh. Ýazga laýyklykda adamyň düýp özeni ýüregi bolup durýandyr. Ýaşaýşyň gözbaşy şondadyr. Süleýman pähimleri, dördünji bap, 23-nji aýat. Biziň tebigy ýagdaýymyzda ynsan ýüregi ähli zatdan hilegärdir, halys ýoldan çykandyr. Ýeremiýa on ýedinji bap dokuzynjy aýat. Ol zaýadyr, sebäbi doglan pursatynda ol Hudaýyň Sözüniň hakykaty tarapyndan däl-de, bu günäli dünýäniň ýalany tarapyndan dolandyrylypdy. Biziň gutulyşymyza degişli bolan beýik pygamberlikleriň birini biz Ýezekiýel pygamberiň kitabynda 36-njy bap 26-njy aýatda duş gelýäris. Size täze ýürek bererin, içiňize täze ruh salaryn, içiňizdäki daşdan dolan ýüregi aýryp, ýerine etden dolan ýürek bererin. Her bir mesihiň esaslanyp ýaşaýan täze ähti, kanunlarymy olaryň ýüregine goýup, bulary aňlaryna ýazaryn, diýýär. Ýewreýler onunjy bap on altynjy aýat. Başga sözler bilen aýtsak, Mesihe iman etmegi we Onuň sözüne ynanmagy karar etjek dekoratiw agaçlaryň hemmesini Men hasylly apelsin agajy ederin. Üzüm agajyndan sapylan pursatynda siz mukaddes edildiňiz, ýa-da Hudaýyň çagasy hökmünde aýrylyp goýuldyňyz. Siz indi tämizsiňiz. Ýahýa on bäşinji bap üçünji aýat. We siz ösüp miwe getirer ýaly, ol öz şahalaryny arassaladygyça sizem mukaddes bolarsyňyz. Pawlusyň, Sebäbi men Hudaý üçin ýaşar ýaly kanun arkaly kanuna öldüm. Mesih bilen birlikde haça çüýlendim. Indi men ýaşaman, eýsem Mesih mende ýaşaýar. Şindi tende geçirýän ýaşaýşymy Hudaýyň meni söýen, meniň ugrumda özüni pida eden Ogluna bolan iman bilen geçirýärin. Galatýalylar ikinji bap on dokuz ýigriminji aýatlar. Diýen şaýatlygynda-da şu pikir ýaňlanýar. Pawlus özüniň ölendigini aýdýar, ýöne onuň täze, başga şahsyýetde ýaşaýandygy göze görnüp dur. Şeýle hem Galatýalylar üçünji bap birinji-üçünji aýada serediň. Başga sözler bilen aýtsak, biziň köne dekoratiw agajymyz kesildi. Şol sebäpdenem biz indi emeli bir zat hökmünde ýaşamaýarys-da, täze hasyl getirýän apelsin agajy hökmünde ýaşaýarys. Täze adam. Mesihdäki täze ýaradylyş konsepsiýasy bilen bir hatarda imanly adamyň täze adamy geýnendigi barada taglymatam bar. Koloseliler üçünji bap onunjy aýatda. Käbir täze adam Mesihdäki täze indiwiduallyk, ýagny şahsyýet, ýaly Mesihiň başda durmagynda Mesih bilen birigen täze adamzady täze ýaradylyşyny aňladýar. Brýus täze adam, ýagny täze ýaradylyş, bu ýaşaýyş çeşmesi Mesih bolup durýan täze ýaradylyşyň agzasy hökmünde täzeden doglanda her bir imanly adamyň öwrülýän şahsyýetidir diýýär. Bize öz täze indiwiduallygymyzyň Mesihdäki durmuşdadygyna ynanmak we şol düşünjä laýyklykda ösme kararyna gelmek gerekdir. Ýöne täze adam bolmaklyk nämäni aňladýar? Bu imanly adamyň durmuşynyň ähli ulgamlarynyň täze bolandygyny aňladýarmy? Ýok. Fiziki manyda biz öňkimiz ýaly görünýäris we ýygy-ýygydan öňkimiz ýaly pikirlenýäris, duýýarys we başdan geçirýäris. Köp zadyň öňküsi ýaly görünýändigi üçin biziň täzeligimiz özümiziň diňe Mesihdäki derejämize degişlidir. Täzelik diňe biziň öz derejämizde, Şol derejä mahsus bolan dogrulygy we mukaddesligi aklanmany we mukaddes edilmäni görýändigimizi aňladýar. Şonuň üçin biz şöhrat içinde doly özgerýänçäk, bizde real üýtgeşmeleriň bolmajakdygyny aýdýarlar. Ýöne munuň ýaly taglymat bizi täzeden dogulman anyklamany goldamaga itekleýär. Biz bagyşlanyldyk, ýöne bizde täze ýaşaýyş ýok. Eger biz öňkimiz ýaly dekoratiw agaçlygymyza galsak, onda bizden Tapylan şahanyň miwesine nädip garaşyp bolar? Şonuň üçin bize özümiziň täze indiwiduallygymyzyň Mesihdedigine ynanmak we şu düşünjä laýyklykda ösmek kararyna gelmek hökman gerekdir. Eger siz Mesihde täze ýaradylyş bolsaňyz, haçan hem bolsa bir wagt näme üçin edil öňküňiz ýaly pikirlenýändigiňiz barada oýlanyp gördüňizmi? Munuň şeýle bolýandygynyň sebäbi Mesihe gelmegiňizden öň bilen zatlaryňyzyň hemmesiniň öňküsi ýaly öz ýadyňyzda hereket edýän programma bolup galýandygyndadyr. Siziň aklyňyzda köne programmany aýyrmaga ukyply bolan düwmejik ýok. Ine näme üçin Pawlus, Bu dünýä meňzeş bolman, pikiriňiz täzelenmegi bilen üýtgäň diýýän eken. Rimliler on ikinji bap ikinji aýatda. Illýustrasiýa getirmäge rugsat ediň. Men flotda gulluk eden wagtymda biz gäminiň kapitanyny goja diýip atlandyrýardyk. Meniň birinji gojam zalym hem gödek adamdy. Şonuň üçin hiç kim ony gowy görmeýärdi. Ol uly ofiserler bilen içýärdi, kiçi ofiserleri kemsidýärdi we başgalaryňam durmuşyny zäherleýärdi. Ol betbagt hem ýakymsyz adamdy. Şeýle-de bolsa, gämide aman galar ýaly, men oňa tabyn bolup bolmalysy ýaly ýüzlenmelidim. Bir gün ony başga gämä geçirdiler. Indi men onuň gol astynda däldim. Şonuň üçin oňa tabyn bolmaly däldim. Soň bize öňki gojadan köp tapawutlanýan başga bir komandir geldi. Siz nähili pikir edýärsiňiz, men oňa nähili garadym? Ilki men özümi ustawyň hem düzgünnamanyň talap edişi ýaly alyp bardym, ýöne täze kapitany tanadygymça, onuň öňki komandir ýaly zalym däldigine düşündim. Ol buýruk baryny berip ýörmeýärdi. Ol biziň aladamyzy edýän gowy adamdy. Ýöne şeýle-de bolsa, men geçen iki ýylyň dowamynda kapitanyň buýruklaryna belli bir usulda garamaga programmalaşdyrylypdyrm. Öz beýnimi täze kapitana başga programmalaşdyrmak üçin maňa birnäçe aý gerek boldy. Öz günäleriňiz hem jenaýatlaryňyz zerarly öli wagtyňyzda sizem zalym hem egoist kapitanyň buýrugy astynda gulluk edipdiňiz. Şol flotuň admiraly şeýtandy, garaňkylygyň şasydy. Bu dünýäniň Hudaýy hem hökümdarydy. Hudaý Öz merhemeti bilen garaňkylyk häkimliginden gutaryp, Öz söýgüli Oglunyň Patyşalygyna göçürdi. Kolosseýler birinji bap on üçünji aýat. Indi sizde täze kapitan bar, siziň täze şahsyýetiňiz öz admiralyňyz Isa Mesihiň hudaýlyk tebigatyndan doly. Hudaýyň çagasy hökmünde siz indi şeýtanyň gol astynda däl. Günä bilen ölümiňem täze ygtyýary ýetmeýär. Köne adam öli. Täze zat geldi. Hemme imanlylaryňam Pawlus ýaly käwagt özleriniň köne tebigatyna laýyklykda ýaşaýandyklaryna garamazdan, olar özleriniň Hudaý bilen aragatnaşyklarynda we öz başlarynda bir täze bolan täze ýaradylyşdylar. Mesihe gelenimizde biziň içimizde bolup geçýän bu üýtgeşme iki ölçege eýe bolýar. Birinjiden, indi biziň täze hojaýynymyz bar. Ölümli adamlar bolandygymyz üçin bizde saýlaw ýokdur. Şol sebäpdenem, biz gutulgysyz ýagdaýda kimdir biriniň ruhy ygtyýary astynda ýaşamaly bolýarys. Ol ýa-ha gökdäki Ata, ýa-da bu dünýäniň patyşasy bolýandyr. Mesihe iman edýän adam gutulan pursatynda öz durmuşynda agalyk edýän ygtyýaryň üýtgemesini başdan geçirýär. Ikinjiden, imanly adamlaryň tebigatynda real üýtgeşmeler bolup geçýär. Şonuň üçin olaryň durmuşyndaky okdurylmalary we ýürekleriniň islegleri özlerine hem günä däl-de, Mesihe gönükýär. Imanly adamlar günä etmek kararyna gelenlerinde, bu göze ilgiç bolýar. Olar paş edilmeleri duýýarlar. Indi olaryň işleri Mesihde özleri kim bolsalar-da, şuňa-da gabat gelýär. Men günä bilen agyr göreş alyp barandyklary sebäpli, özleriniň gutulyşyna şübhelenýän ýüzlerçe mesihilere maslahat berdim. Munuň olary birahat edýändigi baradaky faktyň özi olaryň gutulyşynyň iň güýçli delili hem tassyklamasy bolup durýandyr. Tebigy adam öz tebigaty boýunça günä edýär. Başga bir tarapdan, başga bir tarapdan men özlerini mesihi hökmünde atlandyrsalar-da, günälileri zerarly az biynjalyk bolýan, umuman, biynjalyk bolýandygy belli hem bolmadyk adamlar bilen gürleşdim. Eger biz Hudaýyň çagalary bolsak, onda günä bilen ylalaşmaly däldiris. Bize öz içimizde Mesihiň tebigatynyň bolmagy nämä gerek? Ol bize diňe bir Onuň hereket edişi ýaly hereket etmek üçin gerek bolman, eýsem, olar ýaly bolmak üçin hem gerekdir. Dogrudanam özi ýaly bolup bilmegimiz üçin Ol bizi Öz tebigatyna şärik etdi. Siz Onuň ýaly hereket etmek bilen mesihi bolup bilmeýärsiňiz. Size işleriňiz bilen Hudaýyň göwnünden turmaga çalyşmak gerek däl. Normanyň talaplarynyň hemmesini ýerine ýetirmegiňiz üçin Ol özüni alyp barşyň standartlaryny bermeýär. Diňe özüňizi alyp barşyňyzy üýtgetmek bilen köne günäli tebigatyň meselelerini çözüp bilmejekdigiňizi ol bilýär. Siziň tebigatyňyzy ol üýtgetmelidir. Sizi düýbünden täze bolan injiwdarlygy, Mesihdäki ýaşaýşy bermelidir. Bu hem, Onuň standartlaryna laýyk gelmegiňiz üçin gerek bolan merhemetdir. Isa dagdaky wagzynda hut şu barada hem gürrüň etdi. Çünki men size aýdýaryn, dogrulygyňyz kanunçylaryňky bilen fariseýleriňkiden artyk bolmasa, gögüň Patyşalygyna asla girmersiňiz. Matta bäşinji bap ýigriminji aýat. Kanunçylar we fariseýler şol döwrüň dini maksimalistlarydyr. Daşyndan olar ylma doly gabat gelýärdiler. Emma ýürekleri welin içi ölülerden doly bolan gabyr kimindi. Isanyň içinden, daşyndan, özüniň düýbünden täze bolan tebigatdan doly bolma we içinde täze şahsyýetiň ýaradylmasy arkaly döreýän täze adam gyzyklandyrýar. Diňe ol sizi, şahsyýetiňizi üýtgedip, özüniň hudaýlyk tebigatyna şärik edenden soň, siz öz hereketleriňizi üýtgedýärsiňiz. Täze hojaýyn. Ölüminde we ölümden direlmesinde Mesihe meňzeş bolýandygymyz sebäpli, biz täze ýaradylyş we täze adamzadyň bir bölegi bolduk. Bu üýtgeşmelerde biz öz durmuşymyzda täze ygtyýary aldyk. Bu Rimlilere hatda altynjy bap bäşinji ýedinji aýatda aýdyň beýan edilendir. Onuň ölümine meňzeşlikde onuň bilen birleşen bolsak, direlmegine meňzeşlikde-de birleşeris. Çünki günä jesedi ýogalyp, biz mundan beýläk günä gulluk etmez ýaly, köne adamymyzyň onuň bilen birlikde haça çüýlenendigini bilýäris. Çünki kim ölen bolsa, ol günäden aklanandyr. Biz parçadaky köne adam göni manysyny öňki şahsyýeti aňladýar. Imanly adamdaky öňki adam Mesihde haça çüýlenildi. Şonuň üçin indi mesihi täze adamy geýnendir. Koloseliler üçünji bap onunjy aýat. Pawlus, Şonuň ýaly siz-de özüňizi günä etmeklige öli, ýöne Rebbimiz Mesih Isada Hudaýa diri saýyň. Rimliler altynjy bap on birinji aýat. Diýýär. Biz muny durmuşda amala aşyrmak üçin şeýle pikir etmeýäris. Biz hemişe Mesihde ýaşaýandygymyzy, şol sebäpli-de, günä üçin öldügimizi ýatda saklaýarys. Sebäbi bu şeýledir. Nämedir bir zada bolan ynam biziň imanymyzy obýektini real etmeýär. Biz muňa ynanýarys. Sebäbi Hudaý munuň şeýledigini aýtdy. Ölümem ýaşamanyň däl-de, gatnaşyklaryň soňudyr. Günä öňküsi ýaly bardyr, bizi çagyrýandyr we belli bir ygtyýara eýedir. Ýöne siz günä etme meýliňiziň bardygyny duýanyňyzda, Men muny etmeli däldirin. Men Hudaýyň merhemeti bilen dogry durmuşda ýaşap bilýärin diýip bilersiňiz. Illýustrasiýa üçin, geliň Rimlilere hata seredeliň, sekizinji bap birinji ikinji aýatlar. Şeýlelik bilen, Mesih Isada bolanlara ten bilen däl-de, ruh bilen gezýänlere häzir Hiç hili iş kesme ýokdur. Çünki Mesih Isadaky ýaşaýyş Ruhunyň kanuny bilen güwä hem ölüm kanunyndan azat edendir. Günä hem ölüm kanuny öňküsi ýaly hereket edýärmi? Hawa, şonuň üçinem Pawlus ony kanun diýip atlandyrýar. Kanuny ýok etmek mümkin däl. Ýöne ony has güýçlüräk kanun, Mesih Isadaky ýaşaýyş Ruhunyň kanuny bolan kanun bilen ýeňip bolar. Biz öz hereketlerimiz bilen däl-de, iman bilen halas bolýarys. Mysal üçin, biz ölümli adamlar, özümiz uçup bilmeýäris, ýöne uçarda uçup bilýäris. Sebäbi uçar dartyş güýjüni ýeňip geçmäge ukyply bolan güýje eýedir. Eger siz dartyş güýji eýýäm täsirini ýitirendir öýdýän bolsaňyz, onda beýik gaýanyň depesinden özüňiz uçmaga synanyşyp göräýiň. Uçuş bolmaz. Ýöne eger biz Mukaddes Ruhuň güýjüne Hudaýyň hakykat diýip atlandyrýan zadyna bolan ynam bilen ýörsek, onda ruh boýunça hereket ederis-de, teniň isleglerini ýerine ýetirmeris. Galatýanlar bäşinji bap on altynjy aýada serediň. Eger ýalana ynanyp, oňa laýyklykda tende ýörsek, onda ýykylarys we öleris. Iman boýunça halas edilenler we mukaddes edilenler. Pawlus rimlilere hatda altynjy bap altynjy aýatda biziň köne adamymyzyň haça çüýlenilendigini aýdýar. Biz özümiziň köne tebigatymyzy ösdürmäge gaýta-gaýtadan jan edýäris, ýöne öldürip bilmeýäris. Näme üçin? Sebäbi ol eýýäm öli. Mesihileriň ençemesi nädogry pikir edýändikleri sebäpli gurply durmuşda ýaşamaýarlar. Olar bu sözleriň öz durmuşynda hakykat bolmagy üçin iş ýüzünde bir zatlary amala aşyrmaly diýip pikir edýärler. Aslyýetinde bolsa, şol hakykaty reallykda amala aşyrmak üçin gerek bolan zatlaryň hemmesi 2000 ýyl mundan ozal eýýäm edildi. Şol sebäpli-de, siz ol reallyga ýeke-täk ýol bilen iman arkaly girip bilersiňiz. Biziň gullugymyz barada eşiden bir gadyrdan ruhy çopan menden duşuşmaklygy haýyş etdi. Ol Men 22 ýyllap gullugymda ejir çekdim. Indi ahyrsoňunda jogap aldym diýen karara geldim. Doga edýän wagtymda men Kolosellere hatdan üçünji bap üçünji aýatda aşakdaky parçany okadym, Çünki siz ölensiňiz, ýaşaýşyň Mesih bilen bile Hudaýda gizlenendir, şeýlemi? diýdi. Men muny tassykladym. Şonda ol, Men muny nädip amala aşyrmaly diýip sorady. Men oňa bu parçany ýene bir gezek, ýöne haýallyk bilen okamagy teklip etdim. Bu gadyrdan adam köp mesihiler ýaly 22 ýylyň dowamynda bir eýýäm bolan adamy boljak bolup, bar güýji bilen synanyşypdyr. Mesihiň eýýäm eden zadyny biziň özümiz edip bilmeýäris. Juda köp mesihiler Mukaddes Kitabyň hakykylygyny özleriniň durmuşy bilen subut etmäge synanyşýarlar. Ýöne olaryň hiç zady ugruna bolmaýar. Biz Hudaýyň aýdanlaryny hakykat diýip kabul edýäris we şol hakykata laýyklykda hem ýaşaýarys. Diňe şeýle etmek bilen gurply ýaşaýyş reallykda amala aşýar. Eger bu wadalary öz ýaşaýşymyz bilen hakykat etmäge synanyşsak, biz özümize wada berlen ýaşaýşa hiç haçanam ýetip bilmeris. Pawlus galatýanlara hatda üçünji bap ikinji aýatda munuň ýaly synanyşyklaryň manysyzdygyny aýdýar. Men sizden diňe şuny biljek bolýaryn, siz Mukaddes Ruhy. Mukaddes Kanunyň işlerini berjaý etmek bilen aldyňyzmy ýa-da eşidenleriňizi iman etmek bilen? Biz iman bilen halas bolýarys, iman bilenem ýörýäris, ýa-da ýaşaýarys. Biz iman bilen mukaddes edildik, şonuň üçinem häzirem iman bilen, diňe iman bilen mukaddes edilýäris. Biz öz hereketlerimiz bilen däl-de, iman bilen gutulýarys we mukaddes edilýäris. Hudaýyň halas etme işi günäkärleri mukaddese öwürýär. Bu çürt-kesik özgermedir. Bu täzeden dogluş halas bolnan pursatda bolup geçýär. Gündelik durmuşdaky ondan soňky özgerişler bütin ömrüňe dowam edýär. Ýöne ony mukaddes mundan soňky mukaddes etme işi çürt-kesik işi özgerişlikler täzeden dogulma arkaly bolup geçende we iman bilen kabul edilende doly amala aşyryp bolýar. Täze iman eden mesihi hökmünde siz özüne çekmeýän, döwlegen hem hapa kömrüň bir bölegi kiminsiňiz. Ýöne belli bir wagtyň we belli bir basyşdan soň siz berk hem owadan bolarsyňyz. Kömrüň başdaky bölegi göwher bolmasa-da, onda göwher bolmak üçin zerur bolan komponentler bar. Şu pursatda siz potensial göwher bolýarsyňyz. Ýöne size wagt bersek we basyş etsek, onda siz Hudaýyň bar şöhratyny şöhlelendirýän şol gymmatly daşa meňzeş bolýarsyňyz. Entoniýo Houkema, Indi siz täze ýaradylyşsyňyz. Hemme taraplaýyn täze däl, ýöne gaýtalanmazak ýasama däl ýagdaýda täze bolýarsyňyz. Biz imanly adamlar özümizi şunuň ýaly hem görmelidiris. Sebäbi indi biz günäniň nogsançylykly hem ejiz gullary däl-de, Isa Mesihde täze ýaradylandyrys. Işligiň mälim formasy bilen buýruk formasynyň arasyndaky balans. Köne Ähtdäki iň kyn zat işligiň mälim formasy. Hudaýyň eýýäm eden zadyny we özümize degişli bolan hakykatyň bardygy bilen buýruk formasynyň imanda we Mukaddes Ruhuň güýjüne tabyn bolmakda Hudaýa jogap hökmünde bize näme etmegiň gerekdiginiň arasyndaky tapawudyny görmegi başarmak ukybyndadyr. Munuň üçin öz derejämize mahsus bolan hakykaty bilmegimiz hem ynanmagymyz gerekdir. Şonda siz özüňiziň mukaddes bolmagyňyzda üstünlik gazanarsyňyz. Ýogsam Hudaýyň eýýäm özüňiz üçin eden zadyny etmäge synanyşmaly bolarsyňyz. Işligiň mälim hem buýruk formalarynyň arasyndaky balans Ýazgyda takyk görünýär. Ýöne men öz ýygnaklarymyzda muny görmedim. Maňa eşitmek miýesser eden wagtlarynyň köpüsi buýruk formasyna köp ýykgyn edýär. Adamlar gowy hoş habar ýygnagyna ýyllap gatnasalar-da, olaryň barybir özleriniň Hudaýyň azatlykda gezýän çagalarydyklaryny eşitmezlik mümkin. Bize özümiz üçin eden işleriniň hemmesi üçin Hudaýa tagzym etmek we Mesihiň tamamlan hem amala aşyran işlerini rahatlandyrmak gerekdir. Bize özümiziň Mesihde eýe bolan ajaýyp derejämiz we täze şahsyýetimiz barada gaýta-gaýta diňlemek gerekdir. Diňe şonda biz mesihilik durmuşynda ýaşamak üçin düzgünnamalary hem jogapkärçilikleri kabul etmeklige gowy taýýarlanýarys. Jemlenme. Menden ýokardan doglanymyzda günäli tebigatyň ýok bolýandygyny öwrenýändigimi ýa däldigimi soradylar. Bu soraga bir manyly jogap berip bolmaýar. Men köne adamyň ölendigine sen ynanýarsyňmy diýen Soraga men tassyklaýjy jogap berýärin. Men eýýäm Adam ata däl-de, ruhy taýdan Mesihe diridirin. Ýöne Mesihiň öňküsi ýaly günä edip ýaşap biljekdigine ýa-da tende ýörejekdigine sen ynanýarsyňmy? diýen soraga-da men tassyklaýjy jogap bererin. Imana täze gelen imanlylaryň durmuşynda ten agalyk edýär. Şol sebäpdenem şeýtana olary aldamak kyn düşmeýär. Olaryň aňynyň täzelenmegi üçin belli bir wagt we teniň endikleriniň üýtgemegi talap edilýär. Eger siz, Sen özüňde täze tebigatyň bardygyna ynanýarsyňmy? diýip sorasaňyz, onda men ynanýandygymy aýdaryn. Sebäbi Hudaý maňa täze ýürek berdi. Şol sebäpli-de men ruhy taýdan diridirin. Meniň täze tebigatym Hudaýa gönükdirilendir. Men Onuň tebigatyna şärik boldum. Ikinji Petrus birinji bap dördünji aýada serediň. Şonuň üçin Hudaýyň kanunyndan içki tebigatyma görä lezzet tapýaryn. Rimliler ýedinji bap 22-nji aýat. Eger siz menden özümiň günäkärdigimi ýa-da mukaddesdigimi sorasaňyz, onda şatlyk bilen özümiň Hudaýyň merhemeti arkaly mukaddesdigimi we öz Durmuşymy Mukaddes Ruhuň güýji bilen Onuň çagasy hökmünde men babatdaky maksadyna görä iman bilen ýaşamagy niýet edýändigimi aýdyp jogap bererin. Mesihe gelmezimden ozal tutuş tebigatymyzyň ahlak taýdan günäli bolandygyny ýatdan çykarmaň. Biziň aklymyz Hudaýa garaşsyz bolan durmuşa programmalaşdyrylandy. Şonuň üçin tenimiziň islegleri Mukaddes Ruhuň isleglerine garşy bolupdy. Imanly adam öz tenini ýa-da köne tebigatyny haja çüýlemelidi. Galatýalylar bäşinji bap 24-nji aýada serediň. Hudaýyň keşbine öwrülmegimiz üçin bize galan ömrümiz tutuşlygyna gerekdir. Hudaýyň bizde eken tohumy bu diňe başlangyçdyr. Hudaýyň çagasynyň statusy we Mesihdäki azatlyk bu biziň derejämize mahsus bolan hakykatdyr we ýokardan doglan wagtynda imanly adama berlen hukukdyr. Ýöne tobanyň ýetmezçiligi zerarly bu hakykat bilmeýändikleri sebäpli ençe imanlylar Hudaýyň azat çagalary bolup ýaşamaýarlar. Bu tragediýadyr. Belki näme üçin munuň ýaly bolýandygyny aşakky illýustrasiýa az-kem düşündirmäge kömek eder. Birleşen Ştatlarda gullukçylyk 1865-nji ýylyň 18-nji dekabrynda Konstitusiýa girizilen on üçünji düzediş bilen ýatyryldy. Ýöne şol ýylyň on dokuzynjy dekabrynda Ýurtda näçe sany gul bardy? Kanun boýunça ýekejesem ýokdy. Ýöne köpüsi gul kimin ýaşamagy dowam etdirdiler. Ýöne köpüsi bu düzedilişiň girizilendigini bilmändigi üçin, beýlekileri bolsa özleriniň azatdygyny ynsanlaram öňküsi ýaly ýaşamagy dowam etdirdiler. Sebäbi olara şonuň ýaly ýaşamaklyk öwredilipdi. Plantatorlaryň köpüsi täze kanunyň kabul edilendiginden gorkdular. Biz tugmaýak galdyk, gulçulygy ýatyrdylar. Biz gulçulygy saklamagy gorap, alyp baran göreşimizde ýeňildik. Ýöne olaryň serdary mekirlik bilen ýylgyrýar. Hökman beýle däl. Bu adamlar entegem özlerini öňküler ýaly gul hasaplaýarlar. Şol sebäpdenem ol deklarasiýanyň entek durmuşda täsiri ýokdur. Indi bizde bu adamlara kanuny hukugymyz ýok. Ýöne olaryň köpüsi muny bilmeýärler. Öz gullaryňyza hakykaty bilmäge ýol bermäň. Şeýtseňiz, olara hojaýynçylyk etmegiňiziň kanundygyna hiç kim şübhelenmez. Ýöne bu täzelikler ýaýrasa näme? Dowla düşmäň, entek biziň göreşde kuwwatymyz bar. Biz ol täzelikleriň gizlinlikde saklap bilmeýäris. Ýöne adamlaryň olara düşünmegine ýol bermän bileris. Meni ýöne ýere Ýalanyň atasy diýip atlandyrmaýarlar. Bizde hemişeliklerimiz ýaly bütin dünýäni aldamaga mümkinçilik bar. Olara özleriniň on üçünji düzedişe nädogry düşünýändiklerini aýdyň. Olara azatlygyň diňe öňde garaşýandygyny, häzirlikçe bolsa azat däldiklerini aýdyň. Olaryň eşiden hakykaty diňe özleriniň ýagdaýy baradaky hakykatdyr, ýöne özüçe hakykat däldir. Olar haçan hem bolsa bir wagt şol artykmaçlyklardan peýdalanyp bilerler. Ýöne şu wagt däl. Olar maňa ynanmazlar. Beýle bolsa özleriniň gul bolup galandygyna ynamly bolan birnäçe guly alyň. Goý olar siziň deregiňize gürlesinler. Ýatda saklaň, indi bu azat bolan adamlaryň köpüsi gul bolup doguldylar-da, bar ömrüni gulçulykda ýaşadylar. Olar özleri gul bolup hem galandyrys diýip pikir ederleri ýaly, bize olary aldamak gerek. Häzirlikçe olar gullaryň etmeli işlerini edýärler. Olary gul bolup hem galmaklaryna ynandyrmak kyn bolmaz. Olary özleriniň edýän işleriniň kömegi bilen gulçulyk derejesine saklarlar. Olar özleriniň gul däldiklerini yglan etjek bolan wagtlarynda gulaklaryna Entegem gullaryň edýän işlerini edip ýören halyňa nädip özüň gul däl diýip pikir edip bilýärsiň? diýip pyşyrdaň. Galyberse-de, bizde bu doganlary gije-gündiz aýyplamaga mümkinçilik bar. Ýyllar geçenden soňam olaryň köpüsi özleriniň azatlygy baradaky ajaýyp täzelik hakda bilmediler. Elbetde, şol sebäpdenem olar hemişe nähili ýaşan bolsalar, şonuň ýaly hem ýaşadylar. Başgalar hoş habar eşitdiler, emma oňa özleriniň işlerine hem duýgularyna laýyklykda baha berdiler. Olar men öňkülerim ýaly gandallar içinde ýaşaýaryn we hemişeki eden zatlarymy edýärin. Öz işlerim meniň azatýal bolmagymyň mümkindigini aýdýar. Men özümi deklarasiýadan öň nähili duýan bolsam, häzirem şonuň ýaly duýýaryn. Şoňa görä-de, bu zatlaryň hemmesi ýalanmyka diýýärin. Galyberse-de, duýgular hemişe hakykaty gürleýär. Şeýdip, olar ikiýüzlüligi bilen ýaka tanatmak islemän, özleriniň duýgularyna laýyklykda ýaşamagy dowam etdirdiler. Öň gul bolan bir adam ol hoş habary eşidip, ony uly şatlyk bilen kabul edýär. Ol deklarasiýanyň hakykydygyna ynanýar we onuň iň ýokary häkimiýet tarapyndan kabul edilendigine düşünýär. Diňe muňa-da däl, azatlyk baradaky bu kanun üçin awtoryň akla sygmajak bahany töländigine, özem adamlar azatlyk alyp biler ýaly şol bahany meýletin töländigine hem düşünýär. Şonda şol guluň durmuşy üýtgeýär. Ol öz duýgularyna ynanyp hakykata ynanmazlyk ikiýüzlülik bolýar diýen karara gelýär. Ol hakykaty bilşi ýaly ýaşama kararyna gelýär. Şonda onuň duýgulary dramatik ýagdaýda özgerýär. Ol özüniň öňki hojaýynyň indi özüne hiç hili ygtyýarynyň ýokdugyna we indi oňa tabyn bolmagynyň gerek däldigine düşünýär. Indi ol özüni azat edene şatlyk bilen gulluk edýär. Bäşinji bap. Hudaýyň maksady boýunça ruhy şahsyýete öwrülmek. 21-nji asyr gelmezinden öň, Bostonyň şäher etegindäki psihiatrik keselhanasynda psihikasynyň çynlakaý zeperi bolan adamlar saklanylýardy. Şol syrkawlaryň biri-de, ýöne ol kiçijik Anna diýip atlandyrylýan gyzdy. Ol keselhanadaky adamlara asla üns bermeýärdi. Keselhananyň işgärleri oňa kömek etjek bolup, ellerinden gelen zatlaryň hemmesini etdiler, ýöne şowsuz boldy. Ahyrsoňunda ony keselhananyň podwalyna salyp, sagaltma umydy bolmadyk syrkaw hökmünde goýdular. Şol keselhanada bir mesihi aýal hem işleýärdi. Ol Hudaýyň ýaradanlarynyň hemmesini söýgä hem alada mätäç bolýandygyna ynanýardy. Şonuň üçin hem ol özüniň naharlanmaly wagtyny kiçijik Annanyň kamerasynyň öňünde okama hem Hudaýdan ony dymmaklyk türmesinden azat etmegi sorap doga etmek bilen geçirmek kararyna geldi. Bu mesihi aýal her gün kiçijik Annanyň gapysynyň agzynda gelip kitap okady, emma gyz muňa hiç hili baş galdyrmady. Aýlar geçdi. Ol aýal Anna bilen gepleşmäge synanyşdy, ýöne sözler edil diwara aýdylan ýaly boldy. Aýal hödür-kerem etmek üçin azajyk iýmit getirýärdi, emma gyz olary hiç haçanam kabul etmeýärdi. Günleriň birinde bu aýal özüniň Annanyň kamerasyna getiren tarelkasyndaky maňyzly şokolad pirožnynyň ýok bolandygyny görýär. Ruhlanan aýal kitap okamasyny we gyz üçin doga etmesini dowam etdirýär. Ahyrsoňunda kiçijik gyzjagaz bu aýala gözenegiň simleriniň aňyrsyndan jogap bermäge başlaýar. Tizara bu kiçijik Anna bejergi üçin ilkinji mümkinçiligiň gerekdigine göz ýetirýär. Gyzy kameradan alyp çykýarlar-da, onuň bilen işläp başlaýarlar. Iki ýyl geçenden soň kiçijik Anna keselhanadan çykyp, adaty durmuşda ýaşap biljekdigini aýdýarlar. Emma ol çykmaýar. Ol söýgüsi hem aladasy üçin şol wepaly mesihi aýala juda minnetdar bolýar-da, keselhanada galyp, öz alan söýgüsini başgalara-da sowgat bermäge karar edinýär. Şeýdip kiçijik Anna bir wagtky öz ejir çeken keselinden ejir çekýänler bilen işleşmek üçin keselhanada galýar. Ýarym asyra golaý wagt geçenden soň, Angliýanyň korolewasy Ýelizaweta ýörite dabarada Birleşen Ştatlaryň iň meşhur zenanlarynyň biri bolan Helen Kelleri hormatlady. Helenden özündäki iki syrkawlygy, körlügi hem kerligi ýeňip geçme üstünligine näme borçludygyny soranlarynda, ol, Eger Anna Salliwan bolmadyk bolsa, onda bu gün men bu ýerde bolmazdym diýip jogap berýär. Umytsyz ýagdaýda kör hem ker bolan Helen Keller atly gyzy wepalylyk hem dogrulyk bilen söýen we onuň sagaljagyna ynanan Anna Salliwan şol kiçijik Annady. Öz bähbidini aramaýan bir mesihi aýalyň psihiatrik keselhanasynyň podwalynda sagaljagyna hiç hili umyt bolmadyk gyzjagazyň Hudaýyň söýgüsine mätäçdigine ynanandygynyň arkasyndan dünýä Helen Kelleriň ajaýyp ukybyny aldy. Birinjiden, munuň üçin özüňiziň Mesihde kimdigiňize berk düşünmeklik gerek. Eger Hudaýyň perzendi bolmadyk bolsaňyz, onda Isa ýaly bolmak mümkin däldi. Edil agaja sapylan ýaly, Oňa sapylan bolmalysyňyz. Sebäbi siz Mesihsiz hiç zat edip bilmeýärsiňiz, Ýahýa on bäşinji bap bäşinji aýat. Ikinjiden, her gün günä endik edinen teniňi haja çüýläp Mesihde kim bolsaň, şoňa laýyklykda hem ýaşamalydyr we pikiriňiziň täzelenmegi bilen üýtgemelidir, Rimliler on ikinji bap ikinji aýat. Üçünjiden, munuň üçin Hudaýyň merhemeti talap edilýär. Günä size agalyk etmez, çünki siz kanun astynda däl, merhemet astyndasyňyz. Rimliler altynjy bap on altynjy aýat. Biz daşky standartlara esaslanan dogry durmuşymyzyň ynsanlyk güýjümiz bilen dogry durmuşda ýaşap bilmeýäris. Ýöne merhemet ähti boýunça biz Hudaýyň Mukaddes Ruhunyň güýjündäki hakykat diýip atlandyrýan zadyna laýyklykda ýaşaýarys. Merhemet boýunça ýaşamak üçin bize Ruhda gezmek ýa-da ýaşamak gerek. Galatýalylar bäşinji bap, on altynjy aýat. Ýöne ruhda nädip gezmeli? Eger size üç ädimi we formulany teklip etmek bilen bu soraga jogap bersem, onda sizi ýene kanun astyna alyp barardym. Ýöne biz Hudaýyň gönükdirmesini sorap, hut Mukaddes Ruha ýüzlenýäris. Sebäbi ony formula, shema we hasaba alyp bolmaýar. Biz Hudaý bilen ýörme hakda gürrüň edýäris. Bu gatnaşyklar bolsa ata bilen ogullaryň arasyndaky gatnaşykdyr. Resul Ýahýa Ruh hakda, Ýel islän ýerinde öwüsýär. Sen onuň şuwuldysyny eşidýärsiň-de, nirden gelip nirä barýanyny bilmeýärsiň. Ruhdan doglanlaryň ählisi hem şeýledir diýdi. Ýahýa üçünji bap sekizinji aýat. Ruhdan dolanyňyzda we ondan doly bolanyňyzda siz hiç haçan planlaşdyrmadyk ýerleriňize bararsyňyz. Ýöne Hudaýyň islegi sizi hiç haçanam Onuň merhemetiniň sizi saklamajak. ýerine alyp barmaýar. Bize öz durmuşymyzdaky gaýykdan kürekleri aýryp ýelkenleri galdyrmak gerekmikä diýip pikir edýärin. Ruhda gezmegimiz üçin, geliň, ýazgynyň birnäçe prinsiplerini öwreneliň. Üç şahsyýet we ruh. Korintoslylara birinji hatda ikinji bap on dördünji aýatda üçünji bap üçünji aýat arasynda Pawlus ruhdaky durmuş babatda adamlaryň üç görnüşiniň arasynda tapawut geçirýär. Olar tebigy ruha uýýan we ten islegli adamlardyr. Bu bapdaky ýönekeý diagramma adamlaryň bu üç görnüşine mahsus bolan ruhy ýaşaýşyň arasyndaky tapawuda düşünmäge size kömek eder. Efeslylara hatda ikinji bap birinji-üçünji aýatda, Pawlusyň birinji Korintoslylara ikinji bap on dördünji aýatda gürrüňi edýän ruhy adamyna takyk kesgitleme berilýär. Ol ruhy taýdan öli bolup, Hudaýdan aýra bolýan adamdyr. Tebigy adam Hudaýa doly garaşsyzlykda ýaşamak bilen günä edýär. Bu bolsa öz-özünden şeýle bolmaly faktdyr. Tebigy adamda jan bolýar. Ol janyň çäklerinde hem pikir edýär, duýýar we saýlaýar. Emma diagrammadaky strelkanyň görkezişi ýaly, onuň akly, ondan soňam emosiýasy bilen islegi hem özüni ýaradan Hudaýa asla garaşly bolman hereket edýän ten tarapyndan dolandyrylýar. Tebigy adam özüni alyp barşyň modelini saýlap bilýändiginiň pikirini edip bilmeýär. Emma tende ýaşaýanlygy sebäpli, üýtgewsiz ýagdaýda ten isleglerine görä hereket edýär. Şol sebäpli-de, onuň saýlawlary bilen kararlary Galatiýalylara hatda bäşinji bap on dokuzynjy aýatlarda sanalyp geçilen ten işlerini şöhlelendirýär. Biziň dartgynly asyrymyzda ýaşamak bilen meseleleri we kynçylyklary çözmek ýa-da položitel kararlary kabul etme esasynda eýe bolmazlyk bilen tebigy adam diagrammada sanalyp geçilen birnäçe fiziki keselleriň pidasy bolýar. Ilatyň 50 göterimden gowragynyň psihosomatik sebäplere görä fiziki taýdan keseldiklerini lukmanlar aýdýarlar. Aňynda asudalygyň durmuşymyzda Hudaýyň barlygyna bolýan arkaýyn ynamyň bolmagy özümiziň fiziki saglygymyza položitel täsirini ýetirýär. Isany direldeniň ruhy sizde mesgen tutýan bolsa, onda Mesihi ölümden direlden sizde mesgen tutan Ruhy üçin ölümli bedeniňizde-de ýaşaýyş berer. Rimliler sekizinji bap on birinji aýat. Tebigy adamyň hereketleri, onuň garaýyşlary, endikleri, ýatlamalary we jogaplary bu zatlaryň hemmesi ten tarapyndan dolandyrylýar. Imansyz edilen zat günädir. Rimliler on dördünji bap ýigrimi üçünji aýat. Tebigy adam kemçiliklilik, ynamsyzlyk, laýyk gelmezlik, ýazyk, birahatlyk duýgularyndan we şübheden ejir çekmän bilmez. Ruhy adamyň suratlandyrylmasy bu ajaýyp suratdyr. Ol biziň ýetjek bolup dyrjaşmaly bolan kämillik modelimizdir. Biz öz Sözündäki ruhy adamyň suratlandyrylyşyna gabat gelip biler ýaly, Hudaý bize zerur bolan zatlaryň hemmesini berdi. Ikinji Petrus birinji bap üçünji aýada serediň. Şeýle-de bolsa, biziň köpimiz ruhy kämilligiň beýikligi bilen bäşinji suratda berlen ten islegli hereketleriniň çuňluklarynyň arasyndaky serhetde ýaşaýarys. Ýöne ruha görä ýörme prosesiňizde, öz ösüşiňizde, kämilligiňizde we mukaddes edilmäňizde hemişe ideal modele tarap gönügendigiňize esewan boluň. Üns beriň, ten islegli adamyň ruhy hem ruhy adamyň ruhuna meňzeş. Ten islegli adam bu Hudaý tarapyndan dogry diýlip yglan edilen, Mesihde ruhy taýdan diri bolan adamdyr. Ýöne şu ýerde hem bar meňzeşlik gutarýar. Bu adam ruha esaslanmanyň deregine öz teniniň impulslaryna eýermekligi saýlaýar. Netijede onuň akly ten islegleri bilen doly bolup, emosiýalarda otrisatel duýgulara gurşalýar. Ol ruhda gezmeklige we ruhuň miwesini getirmäge azat bolsa-da, bilgeşleýin ten islegi boýunça ýaşap özüni günä çekmegi dowam etdirýär. Ten islegli adamyň bedeni-de Hudaýyň ybadathanasy bolup durýar. Onda tebigy adamyň ejir çekýän howsalaly fiziki simptomlary ýygy-ýygydan görünýär. Sebäbi munuň ýaly adam özi üçin Hudaýyň niýetlän durmuşynda ýaşamaýar. Ol öz bedenini Hudaýa diri hem mukaddes gurbanlyk hökmünde hödürlemeýär-de, günä endik eden teniniň ynjyk fiziki isleglerine egrilişik edýär. Ten islegli adam tene tabyn bolup, ony haça çüýlemändigi sebäpli, olam kemçiliklilik, ynamsyzlyk, laýyk gelmezlik, ýazyk, birahatlyk duýgularyna we şübhä duçar bolýandyr. Birnäçe ýyl mundan ozal men näçeräk mukdardaky Mesihiň teniniň pidasy bolup galýandygymy anyklamak üçin uly bolmadyk şahsy derňewimi geçirdim. Men öz durmuşyndaky kynçylyklaryny özüm bilen paýlaşan 50 sany mesihä aşakky soraglary berdim. Men aşakky häsiýetleriň haýsysy siziň durmuşyňyzy kesgitleýär? Kemçilik, ynamsyzlyk, laýyk gelmezlik, ýazyk, birahatlyk duýgularymy we şübhemi? 50 adamyň hemmesi-de bu häsiýetleriň altysynyňam bardygyny boýun aldy. Olaryň hemmesi teniň işine şeýle berk daňylyp, imansyz adamlaryň ejir çekýän kynçylyklaryndan hem şübhelerinden ejir çekýän ýokarda doglan mesihilerdiler. Eger size-de şol sorag berilse, siz nähili jogap bererdiňiz? Özümiň maslahatçylyk tejribäme esaslanyp, şol alty häsiýetiň käbirleri ýa-da hemmesi bardyr diýip çaklap biljek. Mesihileriň aşa köp sanlysynyň iman bilen Mukaddes Ruhuň güýjünde nädip ýaşamalydygyny bilmeýändigi meniň üçin göze görnüp duran zatdyr. Siz kemçilikden ejir çekýärsiňizmi? Siz kim bilen deňeşdireniňizde, öz gymmatyňyzy duýmaýarsyňyz. Siz Mesih bilen göklerde oturdylan Hudaýyň çagasysyňyz. Efesler ikinji bap altynjy aýat. Siz ynamsyzlyk duýýarsyňyzmy? Hudaýyňyz sizi hiç haçan terk etmeýär we taşlamaýar. Ýewreýler on üçünji bap bäşinji aýat. Siz özüňizi edepsiz duýýarsyňyzmy? Ýöne siz özüňizi berkidýän Isa Mesihde hemme zady edip bilýärsiňiz. Filipliler dördünji bap on üçünji aýat. Ýazyk duýgusy. Ýöne indi Mesih Isada bolanlara hiç hili iş kesme ýok ahyry. Rimliler sekizinji bap birinji aýat. Siz birahatlyk duýýarsyňyzmy? Size Hudaýyň parahatlylygy sowgat berildi. Şonuň üçin siz özüňiziň ähli aladalaryňyzy Onuň üstüne ýükläp bilersiňiz. Ýahýa on dördünji bap 27-nji aýat. Şübheler. Hudaý özünden akyldarlyk soraýana ony berýär. Ýakup birinji bap bäşinji aýat. Onda näme üçin mesihileriň bu iki, ruhy hem ten islegli görnüşiniň arasynda beýle uçut barka? Näme üçin beýle köp mesihi özüniň Mesihdäki potensialyndan aşakda ýaşaýarka? Näme üçin biziň az sanlymyz özümiziň eýýäm miras alan gurply hasylly durmuşymyzdan lezzet alýarkak? Geçen ýyldaka garanda bu ýylda köpräk söýgä, parahatlyga, şatlyga, sabyrlylyga, ýagşylyga we rehime eýe bolandygymyzy her ýylda tassyklamagymyz gerek. Eger elimizi ýüregimiziň üstüne goýup, muny aýdyp bilmesek, diýmek biz ösmeýäris. Ruha görä ýörmeklik, bu harby bölümleri döretmek däl-de, aragatnaşyklardyr. Onuň hudaýlyk güýji özümizi şöhrat hem artyklyk bilen çagyran Hudaýy tanamagymyz arkaly ýaşaýşa, takwalyga degişli ähli zady bize bagyş etdi. Ikinji Petrus birinji bap üçünji aýat. Şeýle-de bolsa, ýokardan doglan mesihileriň sansyz-sajaksyzy ýyllar boýy hatda On ýyllabam günäniň üstünden ähmiýetli ýeňiş gazanmany duýmaýarlar. Nadanlyk toba edilmezligi we Hudaýa bolan imanyň bolmazlygy, şeýle hem çözülmedik dawalar adamlara ösmäge ýol bermeýär. Onuň hudaýlyk güýji özümizi şöhrat hem artyklyk bilen çagyran Hudaýy tanamagymyz arkaly ýaşaýşa takwalyga degişli ähli zady bize bagyş etdi. Dünýä bilen tenimiz mukaddes bolmakda biziň ýeke-täk duşmanlarymyz däldir. Bizde diri şahsy duşmanymyz Hudaýyň çagalaryny aýyplamaga, synaga salmaga we aldamaga synanyşýan şeýtan bar. Pawlus şeýtan hakda, Biz onuň ýaman niýetlerinden habarsyz däldiris. Ikinji Korintoslar ikinji on birinji aýatda diýilýär. Pawlus bilen Korintoslara duşmanyň niýetlenen näbelli bolan däl bolmagy mümkin. Ýöne bu gün köp mesihileriň onuň niýetleri hakda hiç zat bilmeýändigi mese-mälimdir. Biz edil garaňkylygyň patyşalygy ýok ýaly bolup ýaşaýarys. Öz sadalygymyz bizi bu ulgamda mesihileri Mesihdäki azatlykdan saklaýan sansyz-sajaksyz ýitgilere alyp barýar. Ruhdan doly durmuşyň parametrleri. Ýaňy mesihi bolan wagtymyzda biz bir at güýjüniň üçden bir böleginiň kuwwatynda bolan gazon oruja meňzeşdik. Biz käbir zatlary edip bilýärdik, ýöne köp zat edip bilmeýärdik. Sebäbi entek gowşak hem ejizdik. Biziň mesihiler hökmündäki maksadymyz Reb üçin real kuwwata öwrüler ýaly kämilligiň we güýjüň ýokary derejesine çenli ösmekdir. Ýöne benzinsiz gazon orujy-da, buldozeram hiç zat edip bilýän däldir. Edil şunuň ýaly, bizem Mesihsiz hiç zat edip bilýän däldiris. Ýahýa on bäşinji bap bäşinji aýat. Mesihi her neneň kämil bolsa-da, ol Mukaddes Ruhuň güýjünde iman bilen ýörmese hasylly bolup bilmez. Gep tendäki we ruhdaky durmuşa baryp ýetende, biziň islegimiz perekulçäçiligiň týumblaryna meňzeş bolýar. Täze imana gelen mesihileriň islegi hemişe ten häsiýetli köne endiklere gaýdyp barýar. Täze imanlylar endiki täze imanlylar endik boýunça ýaşamaga meýilli bolýarlar. Şonuň üçin hem olar ruhdan doly ýaşaýyş hakda hiç zat bilmeýärler diýen ýalydyr. Kämil mesihileriň islegi ruhdaky ýaşaýşa gönükdirilendir. Olar käwagt nädogry kararlara gelýärler. Ýöne olar her gün öz tenini haça çüýlemegi we Mukaddes Ruhuň güýjünde iman bilen ýöremegi öwrenýärler. Ruha görä ýöremeklik bu harby bölümleri döretmek däl-de, aragatnaşyklardyr. Illýustrasiýa üçin öz nikaňyzy göz öňüne getiriň. Belki siz özüňiziň bilelikdäki durmuşyňyzy netijeli gatnaşyklar üçin gerek bolan belli bir düzgünlerden, bir-biriňiziň seksual gatnaşyklaryňyzy kanagatlandyrmakdan we şuňa meňzeşden başlansyňyz. Ýöne birnäçe ýyl geçenden soňam siz düzgünnama bilen deňeşdirmezden bir-biriňiziň bilen gepleşip ýa-da jynsy gatnaşyklarda bolup bilmeýän bolsaňyz, onda gatnaşyklaryňyz entägem ösüşiň başlangyç basgançaklaryndadyr. Kämil nikada bir-birini söýýän adamyň arasynda gatnaşyk tebigy usulda bolýandyr. Ýene bir mysal bu doga etmekdir. Belki siz ýönekeý shema sežde etme, toba etme, minnetdarlyk we bagyşlama boýunça doga etmegi öwrenensiňiz. Ýöne siz birnäçe ýylyň mesihçisi bolsaňyzam, siziň dogadaky durmuşyňyz şol ýönekeý shemada geçýän bolsa, onda siz barybir ruhda doga etmäni öwrenen dälsiňiz. Efesliler altynjy bap on sekizinji aýat. Doga etmeklik bu Hudaý bilen diňe bir dilemegi däl-de, eýsem diňlemegi-de talap edýän ikitaraplaýyn gepleşikdir. Pawlus Galatýalylara hatda bäşinji bap on altynjy on sekizinji aýatlarda ruhda ýöremäniň nämedigini düşündirýär, Ine men diýýärin, Ruhda geziň, şonda teniň höweslerini ýerine ýetirmersiňiz. Çünki ten ruha garşy bolana, ruh hem tene garşy bolana höwes edýändir. Siz islegiňizi etmez ýaly, bular bir-birlerine garşydyr. Ruh size ýol görkezýän bolsa, onda kanun astynda dälsiňiz. Aslyýetinde bu parça ruhda gezmäniň näme däldigini bize aýdýar. Bu hem bize peýdalydyr, sebäbi biz bu ýerde azat durmuşyň iki parametrini alýarys. Ruhdaky ýaşaýyş näme däl? Birinjiden, ruhda gezmekligiň düzgünleri we kanunlary äsgermezçilik etmege rugsat berýän hemme zada ýol berlenlik däldigini aýtdy. Sebäbi eger şeýle etsek, onda artykmaçlygymyzdan hyýanatçylyk peýdalanmany alarys. Käbir mesihiler ruhda ýörmeklik we merhemet boýunça ýaşamaklyk öz islän zatlarynyň hemmesini edip bilýändigini aňladýandyr öýdüp, nädogry pikir edýärler. Ruhda ýöremeklik çem gelen zatlaryň baryny etmeli däldigini aňladýar. Ruhdaky ýaşaýyş islän zatlaryňyzyň hemmesini etmekde azatdygyňyzy aňlatmaýar. Bu hemme zada ýol berlenlik bolardy. Ýöne bu siziň ozal günäniň guly hökmünde etmäge ukyply bolmadyk jogapkärçilikli we ahlak taýdan arassa durmuşda ýaşap bilýändigiňizi aňladýar. Bir gezek meni katolik orta mekdebiniň bir klasynyň öňünde Protestant mesihiligi temasy boýunça çykyş etmäge çagyrdylar. Meniň çykyşymyň ahyrynda berk bedenli bir ýigit elini galdyryp, Siziň diniňizde gadagan edilmeler köpmi? diýip sorady. Mende Hudaýyň gadagan edýän zatlaryndan daşary gadagan etmeler bardyr öýdemok. Ýöne sen biziň näderejede azatlygymyzy duýýandygymyzy sorajak bolýarmykaň diýip çaklaýaryn. Ol kellesini atdy. Hawa, elbetde, men islän zadymy etmekde azatdyryn. Onuň ýüzünde şübhe peýda boldy. Men çynym bilen soraýaryn. Men dogrudanam, mysal üçin banky talyma kararyna gelmekde azatdyryn. Ýöne men bu çözgüt netijesinde galan ömrüme ruhy gulçulykda boljakdygyma düşüner ýaly derejede kämil mesihidirin. Men galan ömrümiň dowamynda töweregime seredip, günleriň birinde özümi tutjaklaryndan gorkup ýörmeli bolaryn. Men öz jenaýatymy gizlemeli bolaryn. Belki-de bir wagt öz etmişim üçin töleg tölemeli bolaryn öýdüp, gizlenip ýörmeli bolaryn. Men aldamakdan azatdyryn. Ýöne men aldasam, onda kime ýalan sözländigimi we şol adama näme diýendigimi ýatda saklamaly bolaryn. Käbir adamlar azatlyk bu hemme zada ýol berlenlikdir diýip hasaplaýarlar. Emma onuň ýaly azatlyk gulçulyga alyp barýandyr. Azatlyk diňe bir saýlawlary amala aşyrmakdan ybarat däldir. Sebäbi ol şol saýlawyň netijelerine hökman täsirini ýetirer. Hakykat ruhy bizi hemişe azatlyga alyp barýar. Ýöne ten islegleri bizi günä hem gulçulyga alyp barar. Hudaýyň tabşyryklary bize çäklilik bermeýär-de, bizi goraýar. Biziň hakyky azatlygymyz Hudaýyň öz durmuşymyz üçin döreden bizi goraýjy prinsipleriniň kontekstinde jogapkärçilikli durmuşy saýlama ukyby bolup durýandyr. Ikinjiden, ruhda ýörmeklik bu legalizm ýa-da kanunçylyk däl. Ruh size ýol görkezýän bolsa, onda kanun astynda dälsiňiz, Galatýalylar bäşinji bap on sekizinji aýat. Eger siz diňe ahlak kanunlary esasynda Hudaý bilen iş salyşmak isleýän bolsaňyz, Onda siz Pawlusyň Galatýalylara hatdaky üçünji bap onunjy aýatda Kanun kitabynda ýazylgy zatlary yzygiderli berjaý etmeýän adam lagnatlydyr diýen sözlerine gulak asmak gerek bolar. Başga bir ýerde Pawlus Kanun Hudaýyň beren wadalaryna garşymydyr? Ýok, çünki ýaşaýyş bermegi başarýan bir kanun berlen bolsa, onda dogrudan-da dogrulyk kanuna bagly bolardy. Galatýalylar üçünji bap 21-nji aýatda diýilýär. Kanun bize ýaşaýyş berip bilmeýär. Adamlara öz hereketleriniň nädogrudygyny aýdanyňyzda, olarda şeýle hereketi etmegi bes etdirmäge güýç peýda bolmaýar. Mesihileriň gynandyryjy ýagdaýda özleriniň gadagan etmeleri bilen ruhulygy kanunlaşdyrmaga synaýandyklary bellidir. Mesihiler arak içmeýärler, çilim çekmeýärler, tans etmeýärler, kino gitmeýärler, kart oýnamaýarlar, reňk çalynmaýarlar we şuňa meňzeşler. Beýlekiler özlerini legalizmiň garşydaşy hökmünde yglan edip bilerler, ony etmäň, muny etmäň, ýöne olar otrisatel legalizmden položitel legalizme geçdiler. Eýle ediň, beýle ediň. Ýöne ol bize harp däl-de, ruh esasyndaky täze ähtiň gullukçylary bolmak ukybyny berdi. Sebäbi harp öldürýär, ýöne ruh ýaşadýar. Ikinji Korintoslar üçünji bap altynjy aýat. Kanun şeýle hem etmesi gadagan edilen zady etme islegini döretmäge-de ukyplydyr. Rimliler ýedinji bap bäşinji, sekizinji aýata serediň. Illýustrasiýa getirmäge rugsat ediň. Eger çaga ol ýere barmak bolmaýar, ýöne bu ýere barmak bolýar diýseňiz, näme bolýar? Şu sözleri aýdan wagtyňyzda çagaňyz haýsy tarapa ugraýar? Hut siziň gitmeli däl diýen ýeriňize. Siz özüňize ol ýere gitmegi gadagan etmegiňizden ozal onuň şol ýere gitmek islemedik bolmagam mümkin. Bir mesihilik mekdebi okuwçylaryň seretmeli däl bolan filmleriniň sanawyny çap edýär. Hany biliň okuwçylar nähili filmi görmäge gidýärler? Näme üçin gadagan edilen miwe beýle süýji bolýarka? Görnüşine görä, şol miwe Erem bagynda-da edil şonuň ýaly süýji bolup görnendir. Mesihilik bu däp-dessurlar we dini düzgünleriň toplumy däl-de, gatnaşyklardyr. Kanun astynda ýaşaýan adamlar güýji bilen tabşyryklary ýerine ýetirmek mümkin däl. Kanun Mesih gelýänçä, biziň terbiýeçimiz boldy. Galatýalylar üçünji bap 24-nji aýat. Mesihde biz dogrudan hem Mukaddes Ruhuň güýjünde Hudaýyň dogry kanunlaryna laýyklykda iman bilen ýaşaýarys. Aýdaly siz inçejik dag ýodasy bilen barýarsyňyz. Sag tarapyňyzda durmaşyp çykyp bolmaýan we üstünden ätläp geçip bolmaýan kert gaýa bar. Çep tarapyňyzda ýangynyň ýalnyna gurşalan tokaý bar. Öňde ýygnak, yzda bolsa arlap duran ýolbars bar. Şunuň ýaly ýagdaýda siz nirä gaçarsyňyz? Sag tarapdaky kert gaýadan bökmegem bolýar. Şunuň ýaly başdan geçirmäniň iň başynda çogup çykýan emosiýalaryň şkwalyny göz öňüne getirip bolar. Ýöne bu çözgütde uçuşyň ahyrynda sizi sakga saklamaga alyp barjak örän çynlakaý çözgütler bar. Synaglaryň tebigaty şeýle. Eger ol başda özüňe çekiji bolmadyk bolsa, onda ol synaga salma-da bolmazdy. Synaglara ýol bermeklik hemişe öz yzy bilen çynlakaý netijeleri alyp gelýär. Adamlar azat seksual gatnaşyklara baş goşanlarynda bilgeşleýin aragatnaşyk hatda Ýaşaýyş üçinem ölüm howpy derejesinde bolan hemme zada ýol berenlige ses berýärler. Çep taraba öwrülmek bu-da bir wariantdyr. Ýöne ol ýerde size legalizmiň odunda ýanarsyňyz. Eger siz kanun astynda ýaşamaga çalyşsaňyz onda duşman size asudalyk bermez. Azatlyga barýan ýeke-täk ýol öňdedir. Ýöne ýekeje ýygnagam, adamlaryň ýekeje toparam sizi bolmalysy ýaly mukaddes ýer bilen üpjün edip bilmez. Ýanyňyzda ýuwdar ýaly adam gözläp ýören ýolbars ýör. Birinji Petrus, bäşinji bap, sekizinji aýat. Şonuň üçin siz ýeke-täk mukaddes ýeriňiz Mesihdedir. Ýer planetasynyň üstündäki ýekeje fiziki ýerem size hiç hili ruhy mukaddes ýeri berip bilmez. Ruhdaky ýaşaýyş nämäni öwredýär? Eger ruhdan doly bolan durmuş hemme zada ýol berlenlik we legalizm däl bolsa, onda ol nämekä? Ol azatlykdyr. Reb Ruhdur. Rebbiň Ruhy nirelerde bolsa, azatlyk hem şol ýerdedir. Ikinji Korintoslar üçünji bap on ýedinji aýat. Biziň azatlygymyz Hudaý bilen ruhy taýdan birleşmämiziň netijesinde eýe bolan iň gymmatly artykmaçlyklarymyzyň biridir. Mesihdedir. Rebbiň Ruhunyň öz içiňizdedigi sebäpli siz Hudaý özüňizi nähili şahsyýet bolmak üçin ýaradan bolsa, şol şahsyýet bolmakda-da azatsyňyz. Indi siz iman etmegiňizdäkiden ozalkyňyz ýaly ten boýunça ýaşamaly dälsiňiz. Siz hatda ruha görä ýaşamaga-da borçly dälsiňiz. Ýöne siz onda ýaşamaklyga bolan içki islegi we şoňa görä höwesi duýýarsyňyz. Sizde saýlaw bar. Şonuň üçin siz ýa ruhda, ýa-da tende ýaşamagy saýlap bilersiňiz. Ruhda gezmeklik iki zady göz öňünde tutýar. Birinjiden, siz ruhda oturmaýarsyňyz. Ruhda gezmeklik, bu haýsydyr bir hezzet içinde Hudaýyň hemme zady siziň deregiňize ederine garaşyp oturmaklyk däldir. Ikinjiden, bu ruhdaky ylgaw däldir. Ruhdan doly bolmadyk durmuş, bu üznüksiz hem hemme zady özümiz etjek bolup dyrjaşýan surnukdyryjy iş däldir. Işde has uly üstünlik gazansak, ruhy taýdan has güýçli adam bolarys diýip pikir etsek, onda köp mesihilere mahsus bolan adaty ýalňyşlygy goýbereris. Eger şeýtan bizi ahlaksyzlyga itekläp bilmese, onda ol bizi aşa işli adamlar etmäge çalşar. Eger hemme zady özümiz etmäge çalyşsak, onda näçeräk miwe getireris? Hiç hili. Biz Mesihsiz hiç zadam edip bilmeýäris. Ýahýa on bäşinji bap bäşinji aýat. Eger biziň deregimize hemme zady Hudaýyň özi eder diýip pikir etsek, onda Hudaýyň Patyşalygynda näçe zatlar ediler? Azajyk, Hudaý biziň günlerimizde Mesihiň üsti bilen hereket etmekligi ykrar edindi. Efesler üçünji bap onunjy aýat. Bizde suwarma we ekme artykmaçlyklary bar. Ýöne ösdürýän Hudaýdyr. Birinji Korintoslar üçünji bap altynjy dokuzynjy aýatlar. Ýöne eger biz hiç zat ekmesek, suwarmasak, onda hiç zadam ösmez. Ýygnagyň diakonlarynyň biri öz ýanyna gelende, bir ruhy çopan bagynda işläp ýören eken. Diakon, Hudaý saňa hakykatdanam ajaýyp bag beripdir diýýär. Ruhy çopan muňa, Sen bu bagy Rebbiň elinden alan wagtymda gören bolsadyň diýip jogap berýär. Bu hakykaty Isa Mattanyň Hoş Habarynda on birinji bap 28 otuzynjy aýatlarda, Eý, argynlar, agyr ýüklüler, Meniň ýanyma geliň, Men size dynçlyk bereýin. Meniň boýuntyrygymy dakynyň-da, Menden öwreniň. Çünki Men mylaýym hem pesgöwünlidirin. Janlaryňyz dynçlyk tapar. Çünki Meniň boýuntyrygym ýumşakdyr, ýüküm ýeňildir diýip tassyklaýar. Isa ýaşlykda agaç ussasy bolupdy. Ol günlerde agaç ussalary öý gurmandyr-da, agaç gapylary we boýuntyryklary ýasapdyrlar. Isa Mukaddes Kitapda bu esbaplary ruhy durmuşy suratlandyrmak üçin metafora hökmünde ulanýar. Mysal üçin, Isa özüni ruhy ýaşaýşa geçilýän gapy hökmünde atlandyrýan Ýahýa onunjy bap dokuzynjy aýatda, Boýuntyryk ýa-da hamyt bolsa, iki öküziň boýnuna geýdirilýän agaç guraldyr. Eger içinde diňe ýekeje adam bolsa, onda ol hamyt nähili hereket eder? Gowusy, ony öz boýnuňyza geýmäge synanyşmaň. Ol diňe iki adam bir tirkege goşulyp, bir ugurda ýöremäge razylaşan wagtynda hereket eder. Ýaş öküzi gören görgülerinden söze gulak asmagy öwrenen Ýewreýler bäşinji bap sekizinji aýatda garry hem tejribeli öküz bilen bir tirkege goşup işlemegi öwretdiler. Adatça ýaş öküz iş juda haýal barýandyr diýip pikir edýär-de, hemişe öňe okdurylmaga çalyşýar. Munuň netijesinde onuň boýnunda gabarçaklar peýda bolýar. Hatda ýaşlar-da ysgyndan gaçyp ýadaýarlar. Ýaş ýigitler-de büdräp ýykylýarlar. Emma Rebbe umyt baglaýanlar täzeden güýç toplarlar. Bürgütler dek ganat ýaýyp belende galarlar. Ýürärler, ýöne ýadamazlar. Ýörärler, ýöne ysgyndan gaçmazlar. Işaýa kyrkynjy bap, otuzynjy, 31-nji aýatlar. Birnäçe ýaş öküzler yza çekilme we boýun bolma synagyna düşýärler. Ýöne durmuş dowam edýär, bergilerem artýar. Üçünjileri saga ýa-da çepe gyşarma synagyna düşýärler. Günleriň birinde ýaş öküz garry öküz näme hakda gürlemelidigini, nirä gitmelidigini bilýär. Ondan öwreneniňe degýär diýip pikir edýärin, diýip oýlanýar. Bir wagtlar mende Baster lakamly diýseň akmak itim bardy. Men berk saklaýan boýuntyryk alyp, Basteri itlere başy öwredýän mekdebe iberdim. Ýöne onuň özüni alyp barşy gowulaşmady. Bir gezek men Basteri gezelenje alyp gitme kararyna geldim. Men ylgamaga diýmedim-de, gelezenje diýdim. Şeýdip, men Bastere berk saklaýan boýuntyrygy dakdym. Soň biz ýola düşdük. Men hojaýyndym. Şol sebäpdenem bu gezelençde nirä ugramalydygyny bilýärdim. Ýöne Bastyr menden öňde ylgajak bolup, özüni bogup öldürer derejä geldi. Emma menem hojaýyn bolma we berlen tizlikden ýokary çykmazlyk kararyna berk gelipdim. Käwagt bolsa tersine ol güljagazlary ýa-da otjagazlary ysgamak bilen saklanjak bolýardy. Emma men öňde ýöreýärdim. Ol akmagy hojaýyny bilen deň ýöremegi öwrendimi diýip, siziň soramagyňyz mümkin. Ýok, hiç zadam öwrenmedi. Edil şunuň ýaly men hiç zady öwrenmedik mesihlere köp duş geldim. Olaryň käbirleri Mesihiň öňüne düşüp, ylgamaga çalyşýarlar-da, aşa dartgynlylykdan. Ýaňa ýanýarlar, başgalary bolsa synaga düşüp, saga hem çepe gyşarýarlar. Hojaýyny, Eý argynlar, agyr ýüklüler, Meniň ýanyma geliň. Men size dynçlyk bereýin. Matta on birinji bap 28-nji aýatda diýýän bolsa-da, üçünjileri ýöne bir yza çekilip galýarlar. Eger Mukaddes Ruhuň güýjünde iman bilen ýaşamagy öwrensek, onda janymyz üçin rahatlyk tapyp bileris. Ruhuň ugrukdyrmasy boýunça. Bizem Ruh arkaly ideklenýäris. Rimliler sekizinji bap on dördünji aýat. Reb biziň Özi bilen saklaýan aragatnaşyklarymyzy suratlandyrmak üçin ýene bir metaforyny ulanýar. Ol çopan, biz bolsa onuň sürüsiniň goýunlary. Goýunlar özleriniň bakylmagyna mätäç. Men muny bilýärin, sebäbi Minnesotdaky fermada ulalypdym we goýun bakma artykmaçlygyny alypdym. Ýazyna gar aýrylandan soň biz täzeje ýaşyl otlary iýer ýaly goýunlary ýoluň gyrasy bilen alyp gidýärdik. Biz olary hemişe hereket etmäge mejbur edýärdik. Ýogsam olar çişip aşa düşmeden ölýänçäler iýýärdiler. Biz olary yzyndan kowýardyk. Biziň Awstraliýa owçarkamyz göni olaryň aýaklarynyň astyndan üýrýärdi. Ysraýylda okan wagtym men çopanyň öz goýunlaryny Beýtullahamyň golaýyndaky depelerde bakyşyny synlaýardym. Goýunlar ot iýip ýörkäler çopan depede oturýardy. Soň ol ýerinden turýardy-da, goýunlaryna birnäçe söz aýdyp ýöräberýärdi. Goýunlar bolsa başlaryny galdyryp onuň yzyna düşýärdiler. Biziň goýunlaryň yzyndan kowma usulymyzdan tapawutlylykda Ysraýyldaky çopanlar şu güne çenli goýunlaryny öňde ýöräp alyp gidýär. Şonda Isanyň Ýahýanyň Hoş Habaryndaky onunjy bap 27-nji aýatda, Meniň goýunlarym sesime gulak asýar. Men hem olary tanaýaryn. Olar meniň yzyma düşýärler diýen sözleri täze mana eýe boldy. Pawlus, Çünki Hudaýyň Ruhy arkaly ideklenýänleriň bary Hudaýyň ogludyr diýýär. Rimliler sekizinji bap on dördünji aýat. Tassyklamalar miwelerde. Siziň ten boýunça ýöreýändigiňizi ýa-da ruha laýyklykda ýöreýändigiňizi nädip bilmeli? Öz durmuşyňyza nazar aýlaň. Ten işleri bellidir, olar zynahorlyk, murdarlyk, ahlaksyzlyk, butparazlyk, jadygöýlük, duşmanlyk, dawa, göripçilik, gahar, jenjel, bölünişik, pyrgalar, içgaraçylyk hem adam öldürmeklik, serhoşlyk, aýşy-eşret we şunuň ýaly zatlardyr. Galatýalylar bäşinji bap on dokuzynjy, 21 birinji aýatlarda. Bular ruhy taýdan öli zatlardyr, olar Mesihiň durmuşyny şöhlelendirmeýärler. Şonuň üçin eger adamda gaharyň ýa-da gazaplanmanyň pristupy bolýan bolsa, onda onuň ruh bilen ylalaşykda ýaşaýandygyny aýdyp bolýarmy? Ol öz gaharynda ýa-da gazaplanmasynda kimdir birini günäkärläp bilermi? Ýok, bu zatlaryň hemmesi teniň işleridir. Isa adamy murdar edýän onuň öz içinde çykýan zatdyr. Markus ýedinji bap ýigriminji aýat. Diýdi. Haçan ten boýunça ýaşaýandygymyzy bilip, özümiziň şahsy gatnaşyklarymyz hem hereketlerimiz üçin jogapkärçiligi öz üstümize almak üçin özümizi analizlemegi öwrenmelidiris. Biz nurda gezip, öz günälerimize toba etmegi öwrenmek gerek. Bu bolsa biziň Hudaý bilen akyl ýetirip ylalaşmalydygymyzy aňladýar. Ten işleri aýdyň bolanda pikiriňizde olary Hudaýyň öňünde boýun alyň-da, Ondan özüňizi Mukaddes Ruhdan doldurmagyňyzy haýyş ediň. Bu ýönekeý tertibe salyş çärelerinde näçe köp işleseňiz, şonça-da Ruhuň ideklenmesi boýunça ýaşarsyňyz. Ruhuň miwesi bolan söýgi, şatlyk, parahatlyk, sabyr, mähribanlyk, ýagşylyk, sadyklyk, ýumşaklyk we nebsiňe buýurmaklykdyr. Bu zatlara garşy çykýan kanun ýokdur. Galatýanlar bäşinji bap 22-nji, 23-nji aýatlar. Bu ýerde Mukaddes Ruhuň miweleri hakda däl-de, miwesi hakda gürrüň berlipdir. Miwe diri bolan zatdan ösüp çykýar. Bu Mesihde bolmanyň netijesi we Hudaýyň häsiýeti bolan söýginiň maksimal beýanydyr. Biz Hudaýyň özümize bolan söýgüsine düşündik. Oňa ynandyk. Hudaý söýgüdir. Kim söýgüde galýan bolsa, ol Hudaýda, Hudaý hem onda galýandyr. Birinji Ýahýa dördünji bap on altynjy aýat. Altynjy bap. Hakykata bolan ynamyň güýji. Altmyşa golaý ýyl mundan ozal Tennessee ştatynyň Naşwilla şäherinde fiziki ýetmezçiligi bilen doglan, şonuň netijesinde-de agsak bolup galan bir gyz doguldy. Onuň uly hem ajaýyp mesihi maşgalasy bardy. Onuň inileri hem uýalary howluda ylgaşyp hem böküşip ýörenlerinde, ol öýde oturmaga mejbur bolýardy. Ene-atasy ony wagtal-wagtal Naşwilla lukmanynyň ýanyna alyp gidýärdiler. Ýöne kiçijik gyz üçin hiç hili umyt ýokdy. Men haçan hem bolsa bir wagt beýleki çagalar ýaly ylgap hem böküp bilerinmi? Diýip, ol ene-atasyndan soraýardy. Eýjejigim, diňe ynanmak gerek. Hudaýa ynan. Sebäbi Onuň üçin mümkin bolmajak zat ýokdur, diýip, olar jogap berýärdiler. Gyzjagaz ene-atasynyň maslahatyny ýüregine ýakyn alyp, özüne Hudaýyň pişeksiz ýöreme mümkinçiligini berjekdigine ynanyp başlaýar. Ene-atasyna we lukmanlara hiç zat aýtman, ol inileriniň we uýalarynyň kömegi bilen pişeksiz ýöremäge türgenleşip başlaýar. Ol özüniň 12 ýaşy dolan gününde pişeklerini gyra taşlamak we lukmanyň otagynda hiç kimiň kömegini almazdan ýöremek bilen ululary haýran galdyrdy. Olar öz gözlerine ynanmadylar. Şol pursatdan başlap gyz pişeksiz ýöredi. Onuň indiki maksady basketbol oýnamakdy. Ol özüniň imanyny we batyrlygyny, şeýle hem özüniň entek doly ösmedik aýaklaryny türgenleşdirip başlady we mekdebiň basketbol komandasyna girmäge synanyşdy. Türgenleşdiriji onuň uly gyz doganyny aldy. Ýöne batyrgaý gyza özüniň oýnap bilmejekdigini aýtdylar. Onuň kakasy, akylly hem söýýän adam türgenleşdirijä, Meniň gyzlarym bile geldiler. Birini almak isleseňiz ikisinem almaly bolarsyňyz diýdi. Türgenleşdiriji biziň gyzymyzy höwessiz aldy. Oňa köne forma berdiler-de, beýleki oýunçylar bilen bilelikde türgenleşmäge rugsat berdiler. Bir gezek ol türgenleşdirijiniň ýanyna baryp, Eger siz meni on minut goşmaça türgenleşdirseňiz, men dünýä belli atly sportsmen bolaryn diýýär. Ol gülýär, ýöne soň gyzyň çyny bilen aýdandygyna düşünýär. Ol ýene-de gyzy özüniň iň gowy jorasy hem iki oglany höwessiz goşmaça türgenleşdirmäge razy boldy. Örän tizara gyzyň aýgytlylygy miwesini berip başlady. Gyz diýseň ajaýyp sport hereketlerini we batyrgaýlyk görkezdi-de, tizara komandanyň iň gowy oýunçylarynyň biri boldy. Onuň komandasy şol ştatda basketbol boýunça geçirilen çempionata ugrady. Kazylaryň biri ýaryşlarda gyzyň aňrybaş mümkinçiliklerini görüp ondan ozal ylgawa gatnandygyny ýa-da ýokdugyny soraýar. Elbetde ýok, meşhur Tigr Beýls halkara klubuň türgenleşdirijisi bolup çykan gyza kazy özüni ylgawda synap görmekligi teklip edýär. Şeýdip ol basketbol möwsümi gutarandan soň ylgaw ýoluna çykýar. Ol ylgap we ýaryşlarda ýeňiş gazanyp başlaýar. Ol şeýle hem öz ştatynda ylgamak boýunça geçirilen ýaryşlarda ýeňiş gazanýar. 16 ýaşynda ol ýurduň iň gowy ylgawçysy bolýar. Ol Awstraliýadaky Olimpiýa oýunlaryna gatnaşýar-da, 400 metrlik estafetada bürünç medaly alýar. Öz ýeten derejelerinden nägile bolan bu gyz ýene dört ýyllap türgenleşenden soň, ýene-de 1960-njy ýylda Rimdäki Olimpiýa oýunlaryna gatnaşýar. Ol ýerde Wilma Rudolf 100 metre, soň 200 metre we 400 metrlik estafetada ylgamakda ýeňiş gazanýar-da, ylgawlaryň hemmesinde dünýä rekordyny goýýar. Ýyl tamamlananda, ol Birleşen Ştatlardaky iň meşhur professional däl sportsmen hökmünde Anna Silliwan adyndaky iň abraýly baýragyň eýesi bolýar. Wilma Rudolfyň imany bilen tagallalary özüne gowy miwesini getirdi. Wilma Rudolfdaky ýaly iman hakdaky taryhlary eşideniňizde, siziň iman käbirlerine akla sygmajak kynçylyklardan ýokary galyp, başgalaryň ýetip bilmejek derejesine ýetmäge mümkinçilik berýän şeýle wajyp ähmiýete eýemikä? Iman meniň üçinem şunuň ýaly zatlary edip bilermikä diýip pikir etmegiňiz mümkin. Imanyň tebigaty. Mesihilik durmuşynda Hudaýa iman etmek hökmandyr. Ýewreýlere hatyň awtory muny Iman etmezden Hudaý tarapyndan halanmak mümkin däldir. Hudaýa ýakynlaşan Onuň barlygyna, özüni agtarýanlary sylaglajakdygyna iman etmelidiler. Ýewreýler on birinji bap altynjy aýat. Diýen sözlerinde belleýär. Hudaýyň Patyşalygynyň açary Hudaýyň kimligine, Onuň diýýän hem edýän zadyna bolan imandadyr. Iman konsepsiýasynyň näderejede wajypdygy hakda oýlanyp görüň. Siz iman bilen halas bolduňyz. Efesler ikinji bap sekizinji dokuzynjy aýat. We siz didar arkaly däl-de, iman arkaly gezýärsiňiz. Ikinji Korintoslar bäşinji bap ýedinji aýat. Başga sözler bilen aýtsak, iman gutulyşymyz üçin esas we biziň ýaşaýyş serişdämiz bolup durýar. Eger Mesihdäki azatlykda ýaşamak isleýän bolsak, onda imanyň üç ýönekeý konsepsiýasyny ýatda saklamagymyz gerekdir. Birinji, Ynanç öz obýektine baglydyr. Hakykat hemmelerden ynanç bilen ýaşaýandygyndan ybaratdyr. Mesihilik ynanjy bilen mesihi däl bolan ynanjyň arasyndaky ýeke-täk tapawut ynanç obýektindedir. Iň esasysam siziň nämä ýa-da kime ynanýandygyňyzdadyr. Eger öz ynanjynyň obýektine düşünmeýän bolsa, onda adamlary ynanç boýunça ýaşamaga çagyrmak peýdasyzdyr. Ynanja ynanmak mümkin däldir. Obýekti bolmasa ynançda. Güýç ýa-da esas bolýan däldir. Gep her günüň her pursatynda biziň ynanç bilen ýaşaýandygymyzdadyr. Şeýle-de bolsa ynanjymyzyň käbir obýektleriň aslynda esasy bar, käbirlerinde bolsa ýok. Mysal üçin aýdaly, siz maşyn sürüp barýarkaňyz, ýaşyl çyrany görýärsiňiz. Has takygy siz çatryklardan hatda oýlanmanam geçýärsiňiz. Özem muny ynam bilen edýärsiňiz. Birinjiden siz gözüňiz bilen görmeseňizem beýleki tarapda gyzyl gadagan ediji çyranyň ýanyp durandygyna ynanýarsyňyz. Ikinjiden beýleki tarapdaky sürüjileriň gyzyl çyrany görüp saklanjakdyklaryna ynanýarsyňyz. Munuň üçin uly ynam talap edilýär. Ýöne eger siz muny ynanmaýan bolsaňyz çatrykdan geçip bilmersiňiz we juda seresaplylyk bilen geçersiňiz. Biz uzak wagtyň dowamynda öz ygtybarlygyny subut eden adamlara hem ýagdaýlara ynanýarys. Ýöne eger ynamyňyzyň obýekti ygtybarsyz bolup çyksa näme? Siz ondan yza çekilýärsiňiz. Ýöne derrew däl. Ynamyň şol obýektinden doly el çekmezinden öňürti, siz näçe boýun towlamalary we şowsuzlyklary başdan geçirmeleri başdan geçirýärsiňiz. Ynam ýitirilen wagtynda ony dikeltmek örän kyn bolýar. Gep siziň ynanmaga ukyplylygyňyz ýa-da ukyply däldigiňiz barada däl-de, ynanç obýektleriniň ygtybarsyz bolup çykandygy barada barýar. Eger başga adamlara seresapsyz maşyn sürmäniň netijesinde birnäçe gezek awariýa düşen bolsaňyz, onda siziň başga sürüjilere bolan ynamyňyzam güýçli yraň atyp biler. Bu tebigy zatdyr. Ine näme üçin adamlaryň arasyndaky gatnaşyklaryň näme üçin beýle gowşak eken. Är-aýallykdaky Ýekeje biwepalyk hem maşgalany dargamaklyga alyp baryp biler. Siz ýanýoldaşyňyzy bagyşlap, gatnaşyklaryňyzy dikeltmek üçin eliňizden gelenini edip bilersiňiz. Ýöne ýitirilen ynamy dikeltmek üçin siz aýlar, hatda ýyllaram gerek bolar. Ygtybarsyz bolup çykan zada ynanmaklyk akmaklykdyr. Dünýäniň ilaty üçin iň ygtybarly ynam obýekti bu älemde döredilen bellige alnan tertipdir. Has takygy Gün sistemasyndaky tertipdir. Siz Ýeriň öz okunyň daşyndan Günüň daşyndan özi üçin adaty bolan tizlik bilen aýlanmagy dowam etdirjekdigine ynanyp öz sagadyňyzy düzýärsiňiz, kalendar wakalaryny, gün tertibini planlaşdyrýarsyňyz. Eger Ýeriň orbitasy bary-ýogy birnäçe gradus üýtgäp Günem iki sagat giç dogsa, onda bütin dünýä bulam-bujar bolar. Şonuň üçin Fiziki älemi dolandyrýan kanunlar şu wagta çenli bizde bar bolan iň ygtybarly ynam obýektine degişlidir. Ýöne ynamyň gutarnykly obýekti, elbetde, Gün däl-de, Ogul bolup durýandyr. Sebäbi Isa Mesih düýn hem, şu gün hem, ebedilik hem üýtgewsizdir. Ýewreýler on üçünji bap sekizinji aýat. Hudaýyň üýtgewsizligi baradaky faktyň özi Isany iň ygtybarly obýekt edýär. Sanlar 23 üçünji bap on dokuzynjy aýat. Hudaý Öz Sözüniň üýtgewsiz bolşy ýaly üýtgewsizdir. Ot guraýar, gül solýar, emma Hudaýymyzyň sözi ebedi galýar. Işaýa kyrkynjy bap sekizinji aýat. Bu ebedi hem üýtgewsiz yzygiderlilik Hudaýyň dogrudygyny diýmek, Oňa ynansak boljakdygyny subut edýär. Ynanjyňyzyň derejesi öz iman obýektiňizi näderejede gowy bilýändigiňize baglydyr. Adamlar özleriniň Hudaýa bolan ynançlarynda kynçylyklara duş gelenlerinde, bu ýagdaý olaryň ynanç obýektiniň günäsi boýunça ýa-da obýektiň ýeterlik däldigi zerarly bolmaýar. Bu ýagdaý olaryň Hudaýy we Onuň ýollaryny hakykatdan bilmeýändikleri sebäpli bolýar. Olar özlerine Hudaýyň belli bir usulda jogap bererine ýa-da dogasyna Hudaýyň isleýşi ýaly däl-de, özleriniň islegine görä jogap bererine garaşýarlar. Şonuň üçin munuň ýaly bolmadyk wagtynda olar lapykeçlige uçraýarlar. Ýöne mesele Hudaýda däl, ol ynanjyň kämil obýektidir. Hudaýa bolan ynam adamlar ol hakda ýalan düşünjeli bolan ýagdaýynda şowsuzlyga uçraýar. Eger siz Hudaýa bolan ynamyňyzyň ösmegini isleseňiz, onda Hudaý baradaky bilimiňizi köpeltmegiňiz gerekdir. Eger siz Hudaý hem Onuň Sözi hakda az bilýän bolsaňyz, onda imanyňyzam az bolar. Eger Hudaý we Onuň Sözi hakda bilimiňiz köp bolsa, onda uly ynama-da eýe bolarsyňyz. Özüňizi ynanmaga hemişe yrmak bilen ynamyňyzy köpeltmek bolmaýar. Ynamyň biziň hemmämiziň özümiz üçin etmeli saýlawymyz bolandygy sebäpli, siz ynanyp bilersiňiz. Hudaý we Onuň ýollary hakda bilýän hakykatlaryňyzyň çäklerinden çykmaga edilýän islendik synanyşyk ynamdan çaklamalara geçmekligi aňladýar. Siz Öz Sözünden bilýän hakykatlaryňyzyň esasynda Hudaýa ynanmaklygy saýlaýarsyňyz. Imany köpeltmäniň ýeke-täk usuly Hudaýy tanamany köpeltmekden ybaratdyr. Sebäbi ol imanly adamyň ýeke-täk kanuny ynam obýektidir. Ine näme üçin Pawlus, Iman eşitmekden arkaly, eşitmek hem Hudaýyň sözi arkaly bolýandyr diýip ýazypdyr. Rimliler onunjy bap on ýedinji aýat. Eger sizde Hudaýyň we Onuň Sözi hakda bilimiňiz az bolsa, onda imanyňyzam az bolar. Siziň ynamyňyzy ýekeje usul, özüňiziň Hudaýy tanaýşyňyz we Oňa düşünişiňiz bilen çäklendirip bolar. Ol bolsa her gezek Mukaddes Kitaby okanyňyzda, Mukaddes Kitap aýatlaryny ýat tutanyňyzda, Mukaddes Kitaby öwrenmek boýunça toparlara gatnaşanyňyzda ýa-da Hudaýyň Sözüniň üstünde oýlananyňyzda bolup biler. Siz Öz Sözi arkaly Hudaýy tanama prosesinde öz imanyňyzyň ösüşi üçin praktiki takyk potensial görýärsiňizmi? Şol potensial Hudaýyň çäksiz tebigaty bilen çäklendirilendir. Nirededir bir ýerde öz potensialyny Hudaýyň hakykatlaryny bilmesiniň esasynda alan Mesihiň bardygyna şübhelenýärin. Hudaýyň adamzada hiç zat bergili däldigini bilmek diýseň wajypdyr. Biz doga etmek arkaly Hudaýy manipulirläp ýa-da Ony bir zatlar bermäge mejbur edip bilmeýäris. Hudaý öz-özüne borçludyr. Şonuň üçin äht boýunça öz wadalaryna we öz sözüne wepalylygyna galýar. Bizde äht boýunça Hudaý bilen aragatnaşyklar bar. Biz olara bil baglap bileris. Eger Hudaý nämedir bir zadyň hakykydygyny aýtsa, siz oňa ýöne bir ynanýarsyňyz-da, şol hakykata laýyklykda ýaşaýarsyňyz. Eger Hudaý nämedir bir zady aýtmadyk bolsa, onda ony dünýädäki hiç bir ynam göwrümi-de bar edip bilmez. Ynam Hudaýyň sözüni hakykata öwürmegi aňlatmaýar. Onuň sözi hakykatdan hakykatdyr. Şonuň üçin biz oňa ynanýarys. Siziň ynamyňyzyň nädip ösýändigini görkezmäge maňa rugsat ediň. Oglum Karl entek kiçijekkä, Men ony stoluň üstüne goýup, şol ýerde meniň elime bökmegi teklip etdim. Ol birazrak wagtlap ikirjeňlenip durdy-da, soň meniň elime ýykyldy. Mundan soň men stoldan yza çekildim. Şonda oglum azajyk uzynrak ynam ädimini ätmeli boldy. Soň bir gün men Karla daşa alyp çykdym. Ony agajyň şahasynda oturtdym. Soňam bökmegi teklip etdim. Bu uly ynam böküşi boldy. Ol ýöne şol ädimini ätdi. Ýöne indi ol ýaşaýyş agajyndan ýokary galmagy dowam etdirende, eýsem men onuň ynamynyň gutarnykly obýekti bolup bilerinmi? Karlyň men islendik soraga jogap berip bilýändirin we islendik duşmany ýeňip bilýändirin diýip pikir eden wagtlary bolupdy. Bizde, ene-atalarda, çagalarymyzy diňe bir Rebbimiz Isa Mesihiň halas edijiligine alyp gelme borjumyz bar däldir. Biziň olara öz ruhy indiwiduallygyna we mirasyna düşünmegine kömek etmegimiz gerek. Olar Hudaýyň çagalary bolanlarynda özleriniň gutarnykly iman obýekti üýtgeýär. Men çagalarymyň barýan ýerleriniň hemmesine baryp bilmeýärin, ýöne Hudaý baryp bilýär. Üçünji, ynam bu hereket sözüdir. Karla ynam ädimini ätmäge höweslendirenimde ol meniň özümi tutjagyma ynandymyka? Hawa, ynandy. Ýöne men onuň özüme ynanandygyny nädip göz ýetirip bildim? Onuň böküşi boýunça, aýdaly ol bökmändir. Aýdaly men Karldan, Meniň özüňi tutjakdygyma sen ynanýarsyňmy? diýip soradym. Şonda ol ynanýandygyny aýdybam barybir bökmedi. Eger aslyýetinde bökmedik bolsa, Karl meniň özümi tutjakdygyma ynanýardy. Ýakubyň sözlerine görä bu bary-ýogy islegdir. Ýakup şeýle Imanda amallary ýok bolsa, öz-özünden ölüdir. Biri diýer, Seniň imanyň bar, meniň amallarym bar. Sen imanyňy almalsyz maňa görkez. Men-de saňa imanymy amallarym bilen görkezeýin diýýär. Ýakup, ikinji bap, on ýedinji-on sekizinji aýatlar. Başga sözler bilen aýtsak, hakyky ynam käbir adamy herekete, käbirlerini bolsa gürrüňlere alyp barýar. Eger Hudaýa we Onuň Sözüne ynansak, şol ynama laýyklykda hem ýaşarys. Biziň edýän zatlarymyzyň hemmesi ynanmak üçin saýlan zadymyzyň fakty bolup durýandyr. Ynamy ýoýmak. Amalsyz iman. Bu ýoýmalaryň biridir. Täze asyr bilen pozitiw wagyz etme bolsa, Mukaddes Kitap ynamyndan başga ýene iki ýoýulmany teklip edýär. Täze asyryň ynamy, eger sen güýçli ynanýan bolsaň, onda hemme zat iş ýüzünde amala aşar, diýýär. Mesihiler, Hawa, bu hakykatdyr. Şonuň üçin biz muňa ynanýarys diýýärler. Ýöne bir zada ynanmaklyk ony hakykat etmeýär. Ynamsyzlygam ony ýalanlyga öwürmeýär. Dowzahyň barlygyna ynanmazlyk dowzahdaky gyzgynlyk derejesini ýekeje gradusam peseltmeýär. Pozitiw wagyz etme hereketi ynamyň ýene bir käwagt dogry düşündirişine eýedir. Isanyň Matta Hoş Habaryndaky on ýedinji bap ýigriminji aýatda Isa hem olara diýdi, Imanyňyzyň ýoklugy üçin Men size dogrusyny Aýdýaryn, bir gorçitsa dänesi ýaly imanyňyz bolup, şu daga, Bu ýerden ol ýere göç diýseňiz, ol göçer. Size başartmajak zat bolmaz. Diýen sözleri hakda pikirleniň. Pozitiw wagyz etme hereketi buýruk bermeseňiz, dagyň ýerinden gozganmajakdygy dogry görkezýär. Başga sözler bilen aýtsak, eger özüňiz bir zat etmeseňiz, hatda kiçijik ynam bilen hem hereket etmeýär. Mattanyň Hoş Habaryndan alnan ýokarky parçada şoňa hem üns berilýär. Ýöne adamyň buýruk berlendigi üçin dagyň ýerinden gozganmajagyny borçludygy hakda pikir edende pozitiw wagyz ýoluma bolýar. Eger pozitiw wagyz etmäniň ideýasyny ýene giňeltsek, biz öz aklymyz bilen reallygy döredip biljekdigimizi aýdýan täze asyryň pikirleriniň çäklerine baryp ýetýäris. Ýöne munuň üçin Hudaý bolmak gerek. Täze asyr hem hut şuny öwredýär. Ýöne ýekeje Ýaradyjy bar. Diňe Ol Öz Sözi bilen nämedir bir zada ýaşaýyş berip bilýär. Hudaý üçin ähli zat mümkin. Matta on dokuzynjy bap 26-njy aýat. Bizem özümizi berkidýän Isa Mesihde hemme zady edip bilýäris. Ýöne biziň nämä ynanmalydygymyzy özümiziň kesgitlemegimize artykmaçlyk hiç haçanam berilmedi. Täze asyryň apologetleri biziň Hudaýymyza mesihileriň ynanmagyny we aýt we yglan et konsepsiýasynyň tarapdarlary biziň edil özümiz Hudaý ýaly bolup hereket etmegimizi isleýärler. Hudaý bolsa öz çagalarynyň özüne ynanmaklaryny we şol ynama laýyklykda hem ýaşamaklaryny isleýär. Ýygnak öz potensialyny durmuşa ornaşdyryp bilmedik ýagdaýynda şunuň ýaly ýoýulma tiz-tizden peýda bolýar. Şonuň üçin köp adamlar ýygnak syrkaw adamlaryň keselhanasydyr öýdýärler. Biz agsap we tizara ýokary alynmanyň bolaryna we Hudaýyň özümizi ýeňliş içindäki bu gözgyny durmuşdan alaryna umyt baglap ynamsyzlykda ýörýäris. Ýöne ýygnak harby goşunyň kiçiräk keselhanasy däl-de, goşunda öňde goýlan garawul postudyr. Şonuň üçin bize dowzahyň derwezesini hüjüm etmek bilen almaga buýruk berlendir. Her bir imanly adam hakyky harby gulluga we beýik tabşyrygy ýerine ýetirmeklige gatnaşmaga çagyrylandyr. Matta 28-nji bap 19-njy 20-nji aýatlar. Bagtymyzda, ýygnagyň meýdan keselhanasy-da bar. Onda ejizlere we ýaralylara kömek edilýär. Ýöne bu kiçijik harby keselhanasy diňe harbylara hyzmat etmek üçin hereket edýändir. Biziň real çagyrylyşymyz dünýädäki çalşykda işlemekden, erbetligiň güýçlerine aýgytly garşylyk görkezmekden, imanda ýaşamakdan we bu ýerde, ýagny ýer ýüzünde öz wezipäňi ýerine ýetirmekden ybaratdyr. Maňa aşakky sözler diýseň ýaraýar. Meniň pikirimçe, ol sözler Penniniň aýdan sözleri, Eger siz başararyn diýip pikir edýän bolsaňyz ýa-da başarmaryn diýip pikir edýän bolsaňyz, onda iki ýagdaýda-da mamlasyňyz. Dünýä ynamsyzlyk meselesine düşünýär. Ol pozitiw pikirlenişiň güýjüne belleýär. Bu aşakdaky kowguda görkezilýär. Eger siz başarjagyňyza ynanýan bolsaňyz, diýmek siz dogrudanam başararsyňyz. Eger özüňizi urandyrlara üsseňiz bu şeýledir. Eger het edip bilmerin diýip gorksaňyz, siz het edip bilmersiňiz. Eger ýeňmek isläp, ýöne gorkýan bolsaňyz, edip bilmejegiňize men ynanýaryn. Eger utularyn öýtseňiz bu şeýle bolar. Sebäbi dünýäde görýäris, üstünlik seniň islegiňden başlanýar. Hemme zadam akylda gizlenendir. Durmuş söweşinde hemişe güýçli ýa-da başarjaň ýeňýän däldir. Ýöne irde-giçde başararyn öýdýän kişi mydam ýeňýändir. Pikirlenip görüň, diňe öz-özüne bolan ynam bilen dünýä nähili belentliklere ýetdi? Eger hakykat ýüzünde Hudaýa ynanan bolsak, nähili belentliklere ýeterdik? Mesihilik jemgyýetiniň pozitiw pikirlenişiň güýjüniň synagyna ýan bermek islemeýärler we dogry edýär. Biz ýöne bir pozitiw pikirlenmä çagyrylmadyk-da, hakykatda akyl ýetirmeklige çagyryldyk. Öz ynamymyzyň obýekti bolan hudaýsyz pikirleniş bu bary-ýogy diňe öz içine salnan zatdan artyk zady berip bilmeýän aklyň funksiýasydyr. Akyly özüni çäklendirýän serhetden aňra iteklemäge synanyşmaklyk ahyr netijesinde real dünýäden fantaziýalar dünýäsine geçmeklige alyp barýar. Ýöne mesihler hakykata bolan ynamy arkaly durmuşda üstünlige ýetmek üçin has uly potensiala eýedirler. Ynam akyly işe girizýär, ýöne diňe munuň bilen çäklenip durmaýar. Aslyýetinde ynam aklyň serhetlerini ýeňip geçýär-de, real, ýöne göze görünmeýän dünýäni herekede getirýär. Imanly adamyň ynamy Hudaýyň diri Mesih hem ýazylan Mukaddes Kitap Sözi bolup durýan ynam obýektiniň wajyp bolşy ýaly wajypdyr. Eger sizde mesihilik ynamyňyzyň obýekti hökmünde älemiň çäksiz hem tükeniksiz Hudaýy bar bolsa, onda siz Hudaý özüňizi nirä alyp gitse, şol ýere-de gidip bilersiňiz. Kimdir biri üstünligiň başarýan bukjasynda, ýeňlişiň bolsa başarmaýaryn bukjasynda gelýändigini aýdypdyk. Ýeňlişli mesihilik durmuşynda ýaşamaklyk şeýle ýaşap bilmejegiňize bolan ynamdan köp tagallany talap etmeýär. Onda näme üçin Mukaddes Ruhuň güýjüne iman bilen gezip biljekdigiňize, dünýäniň synaglaryna, tene we şeýtana garşy durup biljekdigiňize, mesihi hökmünde ösüp biljekdigiňize ynamly dälmişiň? Saýlawy siz etmelisiňiz. Aşakky Hudaýyň Sözünden alnan üstünligiň 20 sany başarýan bukjasy biziň ynam Obýekti, Gudraty güýçli Hudaý baradaky düşünjämizi giňeldýär. Bu hakykatlary özleşdirmek arkaly ynam döretmeklik sizi göklerde Mesih bilen oturtmak üçin başarmaýarynyň batgalygyndan alyp çykýar. Üstünligiň 20 sany başararyn bukjasy. Birinji, Mukaddes Kitap meniň özümi güýçlendirýän Mesihde hemme zady başarjakdygymy aýdyp durka, men nädip başaramok diýeýin? Filipliler dördünji bap on üçünji aýat. Hudaýym ähli hajatymy Mesih Isadaky şöhratly baýlygy bilen doldurjakdygyna ynamlykam, öz mätäçliklerimi kanagatlandyrmak üçin tolgunmak we birahat bolmak maňa nämä gerek? Filipliler dördünji bap on dokuzynjy aýat. Men gorkman bilerin, sebäbi Mukaddes Kitap Hudaýyň maňa gorky ruhuny däl-de, güýç, söýgi hem akyldarlyk ruhuny berendigini aýdýar. Ikinji Timoteus birinji bap ýedinji aýat. Hudaýyň maňa beren imanyň möçberini berendigine görä, mende nädip Mesih üçin ýaşamaga iman ýetmezçilik edip biler? Rimliler on ikinji bap üçünji aýat. Mukaddes Kitap Rebbimiň öz durmuşymyň galasyndadygyny, Hudaýymy sylaýandygym üçin bar güýçleri ýygnap hereket etjegimi aýdýarka, men nädip ejiz bolup bilerin? Zebur 27-nji bap birinji aýat, Danyýel on birinji bap 32-nji aýat. Mende ýaşaýan dünýäde ýaşaýandan güýçlükä, men nädip şeýtanyň öz durmuşyma gözegçilik etmegine ýol berip bilerin? Birinji Ýahýa dördünji bap dördünji aýat. Hudaýyň özüme hemişe ýeňiş berýänini Mukaddes Kitap aýdýarka, men nädip ýeňliş bilen ylalaşyp bilerin? Ikinji Korintoslylar ikinji bap on dördünji aýat. Men özüme akyldarlyk ýetmez diýip tolgunyp biljek däl. Sebäbi Isa Mesih meniň üçin Hudaýdan gelen akyldarlyk boldy. Hem-de Hudaý özünden soran wagtymda akyldarlygy maňa käýemän berýär. Birinji Korintoslylar birinji bap otuzynjy aýat, Ýakup birinji bap bäşinji aýat. Özümde umyt wagtynda Rebbiň rehimdarlygyny, wepalylygyny we merhemetini ýada salyp bilýän wagtymda, men näme üçin depressiýa düşmelimişim? Ýeremiýanyň agysy, üçünji bap 21, 23-nji aýat. Öz aladalarymyň baryny Isa Mesihiň üstüne ýükläp bilýärin. Näme üçin men biynjalyk hem birahat bolmalymyşym? Sebäbi Ol meniň gamhorym ahyry. Birinji Petrus bäşinji bap ýedinji aýat. Eger Rebbiň Ruhunyň bar ýerinde azatlygyň bardygyna düşünýän bolsam, onda men nädip gandalda bolup bilýärin? Ikinji Korintoslylar üçünji bap on ýedinji aýat. Mesihde Isada bolanlara indi hiç hili iş kesilmäniň ýokdugyny Mukaddes Kitap aýdýarka, men nädip aýyplanma duýup bilerin? Rimliler sekizinji bap birinji aýat. Isa asyrlaryň ahyryna çenli günlerimiň hemmesinde meniň bilen boljakdygyny, meni terk etmejegini we taşlamajakdygyny aýdandan soň, men nädip ýalňyzlyk duýaýyn? Matta 28-nji bap, 20-nji aýat, Ýewreýler on üçünji bap, bäşinji aýat. Wada berlen Ruhy almagym üçin, Mesihiň meni kanunyň gargyşyndan halas edendigini Mukaddes Kitap aýdyp durka, men nädip özümi lagnatly ýa-da şowsuz adam duýmalymyşym? Galatlylar, üçünji bap, on üçünji, on dördünji aýatlar. Pawlus ýaly, islendik ýagdaýlarda baryma kabul bolmagy öwrenip bilýärkäm, näme üçin özümi betbagt hasaplamalymyşym? Filipler dördünji bap, on birinji aýat. Özünde Hudaý üçin dogry adam bolarym ýaly, Mesih meniň günäm üçin gurbanlyk bolandan soňam, men nädip özümi gözgyny hem hiç zada ýaramsyz adam hasaplaýyn? Ikinji Korintoslylar bäşinji bap 21-nji aýat. Eger Hudaý menlik bolsa, onda hiç kimiň maňa garşy çykyp bilmejekdigini bilibem, nädip özümi başga adamlaryň ýanynda goragsyz hasaplap bileýin? Rimliler sekizinji bap 31-nji aýat. Hudaý dünýäniň Hudaýy bolup, mende ýaşaýan Öz Ruhy arkaly maňa bilim berýärkä, men nädip aljyraňňylykda bolup bilerin? Birinji Korintoslar ikinji bap on ikinji aýat, on dördünji bap 33-nji aýat. Özümi söýen Mesih arkaly ýeňijiden ýokarda bolubam, özümi nädip iş ugruna bolmaýan adam hasaplaýyn? Rimliler sekizinji bap 37-nji aýat. Isanyň dünýäni ýegendigini bilýändigim üçin, batyr bolup bilýärkäm, näme üçin men durmuş kynçylyklarynyň öz durmuşyma täsir etmegine ýol bermelimişim? Ýahýa on altynjy bap 33-nji aýat. Imanda ýöreýşimde büdräýsem näme bolar? Imanda ynamly ýöremegiň deregine käwagt büdräp ýykylýandygyňyz sebäpli Hudaý özüňizden ýüz öwürmäge taýýardyr diýip haçan hem bolsa bir wagt pikir edip görüpdiňizmi? Siz haçan hem bolsa bir wagt Hudaýyň sabyr käsesiniň dolandygyndan we şowsuzlyklaryňyzyň çeniniň bardygyndan, özüňiziň şol serhede howply ýagdaýda ýakyn gelendigiňizden ýa-da ondan geçendigiňizden gorkup görüpdiňizmi? Telim meseleler ýeňlişde ýaşaýarlar. Sebäbi hut şonuň ýaly pikir edýärler. Olar özleri şu wagta çenli kämillige ýetmändikleri üçin Hudaýyň ýanyndadygyna we özlerinden göwnüniň geçendigine. Şol sebäpdenem özlerinden ýüz öwürme kararyna gelendigine ynanýarlar. Dogry, imanda ýörmeklik şahsy ynamsyzlyk pursaty, gozgalaňly keýplilik, hatda şeýtanyň ýalany bilenem kesilýär. Şonuň ýaly pursatlarda biz Hudaý hakykatdanam sabryny ýitirendir we bizden ýüz öwürmäge taýýardyr diýip pikir edýäris. Eger biz Hudaý bolan bolsak, onda şonuň ýaly ýagdaýda hökman ýüz öwrerdik. Biz Hudaýa bolan imanda gezmegi bes etdirýäris. Sussupeslikde ýoluň gyrasyna süýrenip çykýarys-da, näme peýda boldy diýip pikir edýäris. Biz özümizi ýeňlen ýaly duýýarys. Ýerde bolmamyzyň maksady amala aşmaýar. Şonuň üçinem şeýtan juda begenýär. Hudaý siz nähili bolsaňyz şonuň ýalylygyňyza söýýär. Imanyňyz berkligine galar ýaly, Hudaý hakda hökman bilmegiňiz gerek bolan esasy hakykat Hudaýyň sizi şertsiz söýýändigini we kabul edýändiginden ybaratdyr. Imanda ýörişiňiz berk bolanda, Hudaý sizi söýýär. Imandaky ýörişiňiz ejiz bolanda, Hudaý sizi söýýär. Bir pursatda siz güýçli, başga bir pursatda-da ejiz bolan wagtyňyzda hem Hudaý barybir sizi söýýär. Hudaýyň size bolan söýgüsi bu durmuşyňyzyň her bir gününde bolýan yzygiderli dälligine garamazdan beýik hem ebedi hemişelikdir. Mendi meniň ýanyma gelen wagtynda ol lapykeçlikden ýaňa partlajaga meňzeş ýaly bolup görünýärdi. Bu gelşikli gözel zenanyň ajaýyp adamsy bilen iki sany göz monjugy ýaly çagasy bardy. Bagyş edilen mesihi bolany üçin ol ölüm ýassygynda ýatan arakhor kakasyny Mesihe getirýär. Şeýle-de bolsa, ol az bolanda üç gezek özüne kast etmäge synanyşdy. Men şunuň ýaly işi oňmazak hem samsyk bolsam, onda Hudaý meni nädip söýüp biler? Mendi, Hudaý seni özüňde söýer ýaly zadyň bardygy üçin söýmeýär-de, seni söýmän bilmeýändigi üçin söýýär. Ol söýgüdir. Ol seni ýöne ýere söýýär. Nokat. Ol söýgüdir. Ýöne men erbet zat eden wagtymda Hudaýyň özümi söýýändigini duýmaýarys, diýip, ol garşylyk görkezdi. Öz duýgularyňa ynanma. Ol öz çagalaryňyň hemmesini biziň gowy iş edýändigimize ýa-da erbet iş edýändigimize garamazdan söýýär. Hudaýyň ýüregi şeýle. 99 goýun itleriniň Gorag astynda howpsuzlykda bolan wagtynda çopan ýüregi ýiten goýun bilendi. Azaşan ogul paýhassyzlyk bilen öz durmuşyny hem mirasyny ýele sowranda, kakasynyň ýüregi onuň bilendi. Şonuň üçin hem ogly gaýdyp gelende, kakasy öýüne dolanyp gelen ogluny söýgi bilen kabul etdi. Bu tymsala biz özünden uzaklarda azaşyp ýörenimizde-de, Hudaýyň ýüreginiň bize bolan söýgüden püre-pür bolýandygyny görkezýär. Nil, Men özüme kast etjek boldum. Hudaý meniň bu etmişimi nädip bagyşlasyn? Mendi, aýdaly seniň ogluň süstüpeslige düşüp, öz janyna kast etmäge synanyşdy. Sen munuň üçin ony öňkiňden az söýermiň? Sen ony öýüňden kowarmyň? Sen ondan ýüz öwrermiň? Elbetde, ýok. Men oňa nebsim agyrar, şonuň üçin ony öňkimden-de köp söýüp başlaryn. Ýöne sen kämil Hudaýyň ata hökmünde senden kämil bolmadyk şahsyýetden erbetdigini aýtjak bolýan dälsiň-ä? Mendi maňa düşündi. Ol Hudaýyň söýýän ata hökmünde öz çagalaryňy söýýändigine we bagyşlaýandygyna akyl ýetirdi. Hudaýyň size bolan söýgüsi bu durmuşyňyzyň her gününde bolýan yzygiderli dällige garamazdan, beýik hem ebedi hemişelikdir. Hudaý sizi hereketleriňize garamazdan söýýär. Elbetde, Hudaý biziň gowy adamlar bolmagymyzy isleýär. Resul Ýahýa Eý, balalarym, men size şulary günä etmezligiňiz üçin ýazýaryn. Kimdir biri günä eden bolsa, Atanyň ýanynda töwellaçymyz dogry bolan Isa Mesih bardyr. Ol günälerimize diňe bir biziňkä däl-de, eýsem bütin dünýäniň günälerine hem bagyşlanma gazandyran gurbandyr. Birinji Ýahýa ikinji bap birinji ikinji aýatlar. Diýip ýazýar. Hudaýyň söýgüsine şübhelenýändigimiziň sebäbi, bizi hiç zada ýaramsyzlyk aýyplamak üçin ujypsyzja düzgün bozmalarymyzy ulanýan duşmanymyzyň bardygynda jemlenendir. Ýöne siziň goragçyňyz, Isa Mesih duşmanyňyzdan ölçäp bolmajak ýagdaýda güýçlüdir. Ol geçmişiňiziň, häziriňiziň we geljegiňiziň bergilerini nola getirdi. Siziň näme edýändigiňiziň ýa-da näderejede şowsuz adamdygyňyzyň tapawudy ýok. Hudaý barybir sizi söýýär. Sebäbi Hudaýyň söýgüsi öz obýektine bagly däldir. Ol onuň häsiýetine bagly däldir. Ol bizi söýýändigi sebäpli öz mukaddesligine şärik bolmagymyz üçin sizi terbiýelär. Ýewreýler on ikinji bap onunjy aýat. Biziň çagalarymyz kiçijekkä, olar olar bilen ýygy-ýygydan oturýan bir ýaş jübüt olaryň hersine bir hamýak sowgat etdi. Olar öz hamýaklaryna Jonni we Petti diýip Şol ýaş jöwüdiň adyny dakdylar. Bir gezek men öýe gelenimde aýratyn Joanna meni gapyda garşy aldy. Saňa Karl bilen gürleşmek gerek, diýip, ol syrly gürledi. Näme boldy? Meniň göwnüme bolmasa, Karl şu gün Jonnini urdy. Men oglumyň ýanyna baryp, ondan göni, Sen şu gün Jonnini urduňmy? diýip soradym. Ýok, diýip, ol çürt-kesik jogap berdi. Ol urdy, urdy, diýip, Heýdi uly gyz doganynyň başaryşy ýaly tassyklady. Olar jedelleşip başladylar. Ýöne Karl öz hamýagyny uranyny boýun almady. Ýöne Karlyň maňlaýyna şol gün onuň ýene bir şaýady bardy. Men Heýdiniň jorasyndan Karlyň hamýagy uran urmanyny soranymda ol muny tassyklady. Men ýene-de Karly soraga tutdum. Ýöne bu gezek uly ses etse-de, çaganyň syrtyna hiç hili zeper ýetirmeýän çişirilýän pilçäniň kömegi bilen soraga tutdum. Karl, hatda seniň Jonnini uranyňam erbet däl. Ýöne sen maňa dogryňy aýtmaga borçlusyň. Sen Jonnini urduňmy? Ýok, şarpyldy. Karl, maňa hakykaty aýt. Sen Jonnini urduňmy? Ýok, şarpyldy. Men Karla näçe haýbat atsam-da, ol boýun almady. Men lapykeçlige düşdüm. Şonuň üçin ahyr boýun boldum. Birki gün geçenden soň Joanna ýene-de meni gapyda garşy aldy. Saňa Karl bilen gürleşmek gerek. Indi näme boldy? Jonni öldi. Men Karly arka tarapdaky howluda ýas keýpli ýagdaýynda akja mata böleginiň üstünde ýatyrylyp goýlan kiçijik hamýagyň üstüne abanyp duran ýagdaýynda tapdym. Biz ölüm hem ölüş prosesi hakda gürrüň etdik. Soň hem Jonnini jaýladyk-da, başga hamýak satyn almak üçin haýwanat dükanyna ugradyk. Dükanda men saýrak guşjagazam satyn almak isledim. Men gowgalar gutarandyr öýdüpdim. Emma ertesi gün Joanna meni ýene-de gapyda garşy aldy. Näme boldy? diýip, men uludan demimi aldym. Karl Jonnini gazyp çykardy. Men ýene-de Karly arka tarapdaky howluda haýwanjygyň sowap giden we hapa jesetjiginiň üstüne abanyp duran halda tapdym. Karl, bar mesele biziň Jonnini mesihilik adaty boýunça jaýlamandygymyzda bolsa gerek diýip pikir edýärin. Men iki sany taýajykdan haç ýasadym. Soň biz ýene-de ölüm hem ölüş prosesi hakda gürrüň etdik. Ondan soň kiçijik mazarjygyň üstüne haç goýduk. Karl, saňa doga etmek gerek diýip pikir edýärin, diýip, men aýtdym. Ýok, kaka, sen doga et. Karl, Jonni seniň hamýagyňdy, şonuň üçin sen doga etmeli diýip pikir edýärin. Ahyrsoňunda ol razy boldy. Ine ol nähili doga etdi. Gadyrdan Isa, maňa öz täze hamýagymy urmazlyga kömek et. Çişirilýän pil bilen ondan çekip alyp bilmedik zadymy Hudaýyň özi onuň ýüreginden çekip aldy. Ýöne Karl näme üçin maňa ýalan sözläpdir? Ol eger öz gowy görýän jandaryny urandygyny boýun alaýsa, onda men özüni şondan soň gowy görmerin diýip pikir edipdir. Ol diňe meniň özüne bolan söýgimi hem hormatymy saklamak üçin aldamaga-da taýýar bolupdyr. Sebäbi özüniň erbet hereketini boýun alsa, onda olary ýitirerinden gorkupdyr. Men eglip özümiň kiçijik oglumy gujakladym. Karl, men seniň käbir zatlara düşünmegiňi isleýärin. Durmuşda saňa näme bolsa-da, men seni hemişe gowy görerin. Sen maňa dogryňy sözläp, hakykaty aýdyp bilersiň. Meniň seniň eden zatlaryňy hemmesini goldamazlygymam mümkin, ýöne men hemişe seni söýerin. Şol gün meniň Karla aýdan zatlarym Hudaýyň saňa bildirýän söýgüsiniň diňe ejizjik şöhlelenmesidir. Ol saňa, Men seniň käbir zatlara düşünmegiňi isleýärin. Durmuşda saňa näme bolsa-da, men seni hemişe gowy görerin. Sen maňa dogryňy sözläp, hakykaty aýdyp bilersiň. Men seniň eden zatlaryňyň hemmesini goldamazlygym mümkin. Ýöne men hemişe seni söýerin diýýär. Ýedinji bap. Öz ynanýan zadyňdan ýokarda ýaşamak mümkin däldir. Imanda gezmeklik birazrak golf oýnuna meňzeşdir. Oglum Karlyň on ýaşy dolanda, men oňa golf oýnuny öwredip başladym. Men oňa täze öwrenijiler üçin niýetlenen klýuşkalaryň toplumyny berdim. Golf oýnalýan meýdança alyp bardym. Karl golfe Ilkinji urgusyny edip, topy bar güýji bilen urmalydy. Ilki ol topy dürli taraplara goýberdi. Gowy bolan ýagdaýynda ol 60 ýa-da 70 ýard uranda, onuň urgusy takmynan 15 gradus suwa geçerdi-de, top barybir meýdançada galardy. Karl ulalandan soň, klýuşkalaryň başga bir toplumyny aldy. Indi ol topy 150 ýard, hatda ondan-da aňra goýberip bildi. Ýöne top öňküsi ýaly bary-ýogy 15 gradus suwa geçen bolsa-da, Ol eýýäm göze görünýän ýerde durmaýardy-da, nätekizligiň aňyrsyna uçup gidýärdi. Topy 250 ýarda iberip bilýän oýunçylar üçin takyklyk aýratyn wajypdyr. Kiçijik Karlyň gysgajyk urgularyna topy tekiz meýdançanyň çäklerinde saklamaga mümkinçilik beren şol bir on bäş gradus suwa geçme güýçli. urgynyň netijesinde topy göze görnüp duran ýeriň çäklerinden daşa taşlady. Siziň mesihilikde ýörişiňiz öz ynanýan zadyňyzyň göni netijesi bolup durýandyr. Eger ynamyňyz gutaran bolsa, onda Hudaý bilen ýörmäňizem bes ediler. Şonuň ýaly ýagdaýda siz özüňiziň nämä ynanýandygyňyzy anyklamak gerek. Aýdaly, siz mesihilik durmuşyna ýetginjeklik ýaşynda dogry kursdan on bäş gradus suwa geçmekden başladyňyz. Siz barybir tekiz meýdanda durýarsyňyz. Ýöne köp ýyllaryň dowamynda şonuň ýaly ýaşamagy dowam etdirseňiz, onda durmuş siziň üçin ýeterlik derejede agyr hem kyn bolar-da, günleriň birinde özüňiziň rugsat edilen zatlaryň çäklerinden geçendigiňizi görersiňiz. Bu orta ýaşyň klassiki krizisidir. Siz nämäniň üstünlige, üpjünlilige we kanagatlanma alyp barýandygyna düşünýändirin diýip pikir edipdiňiz. Ýöne bu ýerde siz öz ynanan zatlaryňyzyň hemmesiniň ýalan bolup çykandygyny bilýärsiňiz. Garaýyşlaryň ýalan sistemasyna näçe uzak wagtlap ýapyşyp ýörseňiz, imanda ýörmegiňiz şonça-da az kanagatlandyryjy we az hasylly bolar. Imandaky ýaşaýyş ýöne bir her gün öz ynanýan zadyňyz bilen ýaşaýandygyňyzy aňladýar. Aslyýetinde siz eýýäm ynam bilen ýörýärsiňiz. Ynamsyz ýörmek mümkin däl. Adamlaryň hemişe özleriniň wagyz edişleri ýaly ýaşamaýan bolmaklary mümkin. Emma olar hemişe ynanýan zatlary bilen ýaşaýarlar. Eger siziň özüňizi alyp barşyňyz otrisatel bolsa, onda ynanýan zadyňyzy täzeden teswirlemegiňiz gerek. Sebäbi nädogry hereketleriňiz öz ynamsyzlygyňyzyň netijesi bolup durýandyr. Ýewreýlere hatyň awtory, Hudaýyň sözüni özüňize aýdýan ýolbaşçylaryňyzy ýatlaň. Olaryň ýaşaýşynyň hasylyna seredip imanlylardan görelde alyň diýýär. Ýewreýler on üçünji bap ýedinji aýat. Bu gün özüňiziň nämä ynanýandygyňyza gowy düşünmek üçin birnäçe minut tapyň-da, aşakky anketany dolduryň. Sekiz derejäniň hersinde özüňize baha beriň. Birden iň pes baha bäşe, iň ýokary baha çenli öz pikiriňize laýyklykda belligiň daşyny çyzyp goýuň. Soň teklip edilýän tassyklamalary mümkin boldugyça takyk hem obýektiw edip jemläň. Ynam bahasy. Men näderejede üstünlikli? Näçe bolanda men has uly üstünlik gazanardym? Men näderejede ähmiýetli? Näçe bolanda men özüme köpräk hormat gazanardym? Men özümi näderejede bagyş edip bildim? Näçe bolanda özümi has köp bagyş edip bilerdim? Men öz durmuşymdan näderejede kanagatlanýan? Näçe köpräk kanagatlanma alardym? Men näderejede bagtly? Eger näçe men has bagtlyrak bolardym? Men näderejede şatlykly ýaşaýaryn? Eger näçe maňa has şatlykly bolardy? Men özümi näderejede goragly duýýaryn? Eger näçe özümi howpsuzlykda has köpräk duýaryn? Men öz durmuşymdan parahatçylyk bilen asudalygy näderejede duýýaryn? Eger näçe bolanda köpräk parahatlyk bilen asudalyk duýardym? Siz nämä ynanýan bolsaňyz, özüňiz, Eger men bolardym diýip berjek jogabyňyz häzirki zamandaky garaýyşlaryňyzyň sistemasy bolup durýandyr. Şu wagt siz öz ynanýan zadyňyza laýyklykda ynamda gezýärsiňiz. Özüňiziň esasy talaplaryňyz, iýmit, jaý, howpsuzlyk we şuňa meňzeşler, kanagatlandyrylan diýip çaklamak bilen siz üstünlikli, ähmiýetli, bagyş edilen, bagtly, şatlykly, howpsuz hem asuda durmuşa dyrjaşýarsyňyz. Bu örän gowy, sebäbi Hudaý sizi birahat, başagaý, ähmiýetsiz we bagyş edilmedik adam bolmaklyga çagyrmady. Bu sekiz häsiýetnamanyň hemmesine Hudaýyň düşünişi ýaly düşünmeýändigiňiz gaty ahmal. Sebäbi siziň imandaky durmuşyňyz öz isleýän zatlaryňyzyň hemmesini bermeýär. Duýgular Hudaýyň duýduryjy signallaryna meňzeşdir. Doglan pursatyňyzdan başlap siz ýokarda sanalyp geçilen häsiýetleriň hemmesine ýetmegi pikiriňizde planlaşdyrýarsyňyz. Şeýle hem durmuşdaky beýleki maksatlara ýetmäge çalyşýarsyňyz. Akyl ýetirip ýa-da ýetirmän siz şol maksatlaryň hemmesine ýetmek üçin öz planlaryňyzy ölçerip dökmegi we teswirlemegi dowam etdirýärsiňiz. Ýöne käwagt siziň gowy planlaryňyz bilen hoşniýetli niýetleriňiz Hudaýyň Özüniň babatdaky planlaryna we maksatlaryna gabat gelmeýär. Siziň Özümiň dogry ynanýandygymy ýa ynanmaýandygymy men nädip bilmeli? Munuň üçin 45 ýaşa çenli ýaşamak gerekmi? Ýa-da öz garaýyşlarymyň hemmesiniň ýalňyşdygyna düşünmek üçin orta ýaşyň krizisine garaşmalymy? Diýip soramagyňyz mümkin. Men beýle pikir etmeýärin. Hudaýyň sizi öz garaýyşlar sistemaňyzyň öz hakykatlaryna gabat gelýän gelmeýändigine ädimme-ädim düşüner ýaly edip ýaradandygyna men ynanýaryn. Hudaý siz öz maksatlaryňyzyň hem ynançlaryňyzyň esaslydygyny anyklap bileriňiz ýaly, siziň üstüňizi çekmeklige çagyrylan gaýdym baglanyşyk sistemasyny döretdi. Haýsydyr bir aragatnaşyk ýa-da wakalar özüňizde gahar. birahatlyk ýa-da depressiýa döredýän bolsa, onda bilip goýuň, şol emosional görkezijileriň özüniň seresap etmäge we siziň ýalan garaýyşlara esaslanýan ýalan maksatlara dyrjaşýandygyňyzy görkezmäge çagyrylandygyny biliň. Gahar, öňe beklenen maksat hakda signal berýär. Siziň aragatnaşyklardaky ýa-da proýektlerdaky hereketleriňiz gahar duýgusyna alyp barsa, adatça bu kimdir biriniň ýa-da nämedir bir zadyň siziň maksadyňyzyň öňüni bekleýändigini, kimdir biriniň ýa-da nämedir bir zadyň öz isleýän zadyňyzy amala aşyrmagyny päsgel berýändigini sebäp bolýar. Maşynlaryň üýşmegi özüňiz wajyp duşuşyga wagtynda barmaga päsgel berýän awtomobil dykynynda özüňizi nähili duýardyňyz? Aýdaly haýsydyr bir aýal, Meniň durmuşymda maksadym söýgüli, sazlaşykly we bagtly mesihi maşgalasyny döretmekden ybarat diýýär. Ýöne bu maksadyň öňüni kim bekläp biler? Maşgalanyň islendik agzasy muny edip biler. Özem ýöne bir edibem däl, eýsem eder. Özüni maşgala bagyş eden we öz mertebe duýgusynyň maşgala baglydygyna berk ynanýan aýal her gezek adamsy ýa-da çagalary özüniň maşgala sazlaşygy hakdaky düşünjesine gabat gelmän ýaşanda weýran ediji ýeňlişe duçar bolar. Ol gaharjaň bolar, töweregindäki zatlaryň hemmesine gözegçilik etmäge synanyşar ýa-da durmuş ýagdaýlaryna bagly bolan ýeňliş pidasyna öwrüler. Bu wariantlaryň islendigi maşgala agzalaryny ondan we bir-birine has uzaga iteklär. Ýöne eger ruhy çopanyň maksady ýygnagy Mesihiň Hoş Habary bilen gurşap almakdan ybarat bolsa näme? Gowy maksat. Bu ajaýyp isleg. Ýöne eger onuň ruhy çopan hökmündäki abraýy bilen üstünligi şol islegi amala aşyrmaklyga bagly bolýan bolsa, onda ol weýran ediji emosional urga duş gelmeli bolar. Öz ýygnagynyň islendik agzasy onuň maksadynyň öňüni bekläp biler. Mundan başga-da, onuň maksadynyň öňüni hatda ýygnak maslahatynyň agzalary hem bekläp biler. Öz üstünlikleri başga adamlary bagly diýip pikir edýän ruhy çopanlar öz maslahatyny uruş bilen gutararlar ýa-da öz ýygnagynyň agzalaryna gözegçilik etmäge synanyşar, ýa-da özüne garşy çykýan adamlaryň ýygnakdan çykmaklary üçin doga eder, ýa-da özleri şol ýygnakdan gider. Imansyz edilen zat günädir. Rimliler on dördünji bap 23-nji aýat. Şonuň üçin gahar uçganaklary bizi öz ynanýan zadymyza we özümizi garaýyşlarymyzy şöhlelendirýän öz öňde goýan maksatlarymyza gaýtadan baha bermäge iteklemelidir. Bir gezek ýekşenbe şäherinde men maşgalany tizräk ýygnaga gitmäge howlukdyranymda, gyzymyz Heýdi bize şeýle etmäge kömek berdi. Men maşynda eýýäm birnäçe minutlap otyrdym, soň bolsa öýe girip gahar bilen Biz on bäş minut mundan ozal ugramalydyk diýip gygyrdym. Hemmeler bir minutlyk sem boldular. Şonda öz ýatýan otagyna Heýdiniň, Näme boldy, kaka? Men seniň maksadyň öňüni bekleýärinmi? diýýän näzijek sesi eşidildi. Ýygnagyň öňünde wagyz etmekçi bolmazyňdan ozal hut şunuň ýaly soragy eşideniňe degýändir. Birahatlyk maksadyň kesgitli däldigi hakda signal berýär. Ýumuşlar ýa-da kimdir biri bilen aragatnaşyklar babatda siz birahatlyk duýanyňyzda, ol siziň maksadyňyzyň özüňiz üçin kesgitli we aýdyň däl bolmagynyň mümkindigini görkezýär. Siz nämedir bir zadyň bolmagyna umyt baglaýarsyňyz, ýöne sizde munuň hökman boljagyna kepil ýok. Siz haýsydyr bir faktorlara gözegçilik edýärsiňiz, ýöne hemmesi däl. Mysal üçin, ýetginjek gyz öz bagtynyň ene-atasynyň özüne mekdebiň agşamky dabarasyna gitmäge rugsat berjek-bermejekdigine baglylygyna ynanyp biler. Ol ene-atasynyň näme diýjegini bilmeýäni üçin gaýgy edýär. Eger olar rugsat bermese, gyz gaharlanar, sebäbi onuň maksadynyň öňi beklenilýär. Ýöne eger gyz özünde umydyň ýokdugyny anyk bilýän bolsa, ol depressiýa düşer, sebäbi onuň maksady ýetip bolmaýan maksat bolýar. Depressiýa maksada ýetmäniň mümkin däldigi hakda signal berýär. Geljekki üstünligiňizi hiç haçan bolmajak zada esaslandyranyňyzda, siz öz öňüňizde mümkin bolmajak we umytsyz maksatlary goýýarsyňyz. Depressiýa, Bu siziň maksadyňyza, öz maksadyňyza ýa-da ýagşy abraýyňyza bagly bolmasa, hiç haçan ýetilmejekdiginiň signalydyr. Biz biohimiki sebäplere görä depressiýa düşüp bileris. Ýöne eger depressiýa fiziki düşündiriş ýok bolsa, onda ol umytsyzlyk ýa-da ejizlik duýgusynda kök urýandyr. Bir gezek men ýygnakda bolan konferensiýada depressiýa temasy bilen çykyş etdim. Şonda bir oňa gatnaşýanlaryň içinden bir aýal aýalym bilen ikimizi öz öýüne agşamlyk naharyna çagyrdy. Ol 20 ýyldan bäri mesihi eken, onuň adamsy mesihi däl eken. Biz onuň öýüne baranymyzdan soň, çakylygyň hakyky sebäbiniň meniň ol aýalyň adamsyny Mesihe getirmegime umyt baglandygymdadygyna düşündim. Soňrak men ol aýalyň köp ýyllaryň dowamynda depressiýadan ejir çekendigine düşündim. Aýal psihiatry onuň depressiýasynyň genetiki. häsiýetiniň bardygyny aýdypdyr. Aýalym lukman bilen mert ylalaşypdyr. Ýöne men depressiýanyň ýetilmedik maksadyň netijesinde bolandygyna ynanýaryn. Ol 20 ýylyň dowamynda mesihi hökmünde öz üstünligi adamsy bilen çagalaryny Reb üçin gazanma üstünligine esaslandyrypdyr. Ol olar üçin doga edipdi, olara şaýatlyk edipdir we wagyzçylary öz öýüne çagyrypdyr. Ol aýdyp biljek zatlarynyň hemmesini aýdypdyr, edip biljek zatlarynyň hemmesini edipdir. Emma bary şowsuz bolupdyr. Öz tagallalarynyň manysyzdygy aýan boldugyça, onuň imany-da yraň atypdyr. Umydy-da sönüp, depressiýasy güýçlenipdir. Biz wagtymyzy gaty gowy geçirdik. Menem onuň adamsy bilen bolan gyzykly gürrüňlerden lezzet aldym. Ol maşgalasyny gowy üpjün edýän gaty gowy adam eken. Ol diňe özündäki Hudaýa bolan mätäçligi görmändir. Men öz şaýatlygymy oňa gürrüň berdim we Mesihiň gowy göreldesini görkezmäge çalyşdym. Men ol aýaly soňky gezek görenimde, ol umydyň gurap barýan baldajygyndan zordan ýapyşyp durdy. Onuň depressiýasy öýündäki položitel ýagdaýa täsirini ýetiripdir. Adamsyna şaýatlygy gowşapdyr. Bu bolsa, öz gezeginde ony maksadyndan has-da daşlaşdyrypdyr. Depressiýa köplenç siziň ýetmesi kyn bolan ýa-da asla mümkin bolmadyk maksada gaty berk ýapyşýandygyňyz hakda signal berýär. Şeýle bolanda ol sagdyn bolmadyk maksat bolýar. Elbetde, öz gowy görýän adamlaryňyzyň Mesihe gelmesini islemek gerek. Munuň üçin doga etmegem, zähmet çekmegem gerek. Ýöne özüňiziň mesihi dost, ene-ata ýa-da çaga hökmündäki mertebe duýgyňyzy gowy görýän adamlaryňyzyň gutulyşyna esaslandyrandygyňyzda bir zada düşüniň. Ol maksadyň siziň güýjüňiziň ýetjek ýa-da gözegçilik hukugyňyzyň çäklerinden daşda bolýan bolmagy mümkin. Şaýatlyk etmek Mukaddes Ruhuň güýjüne öz imanyňyzy paýlaşyp bilmek, ondan soň hem şaýatlygymyzyň netijesini Hudaýyň garamagyna goýma ukybymyzy aňladýar. Biz hiç kimi halas edip bilmeýäris. Depressiýa köplenç siziň ýetmesi kyn bolan ýa-da asla mümkin bolmadyk maksada gaty berk ýapyşýandygyňyz hakda signal berýär. Şeýle bolanda ol sagdyn bolmadyk maksat bolýar. Kä halatlarda depressiýa Hudaý baradaky ýalan konsepsiýany ýüze çykarýar. Dawut, Sen meni haçana deňeç unutjak, ýa Reb? Ebedilikmi? Haçana deňeç ýüzüňi menden gizlejek? Haçana deňeç duşmanym üstüme abanar? diýip ýazypdyr. Zebur on üçünji bap birinji ikinji aýat. Ýöne Hudaý dogrudanam Dawudy unutdymyka? Ol dogrudanam Dawutdan gizlendimikä? Elbetde ýok. Dawut Hudaý baradaky ýalan düşünjelere esaslandy. Şonuň üçin Hudaý özüni terk eden we duşmana beren ýaly bolup göründi. Dawudyň nädogry konsepsiýalary ony akla gelmejek maksada alyp bardy. Ol Hudaýyň kömegini almazdan duşmanyň üstünde ýeňiş gazanmak isledi. Onuň depressiýa düşmegi geň galarly zat däldir. Dawut aýratyn ukyba eýedi. Ol onuň ýaly keýpde uzak wagtlap durmady. Ol ýagdaýa baha berdi-de, özüniň Hudaýyň çagasy bolup durýandygyny, şol sebäpdenem otrisatel duýgularda ünsüni jemlemän, Hudaýy tanaýandygyny-da jemlemelidigini bildi. Ol depressiýanyň çuň çukurynyň içinden durup, Emma men Seniň merhemetiňe bil bagladym, ýüregim Seniň gutaryşyňa şatlanar diýip ýazýar. Zebur on üçünji bap bäşinji aýat. Soň ol öz islegini položitel terminlere beýan etmegi ykrar edinýär. Men Rebbe nagma aýdýaryn, çünki Ol maňa jomartlyk etdi. Zebur on üçünji bap altynjy aýat. Ol islegiň tagallasy bilen ýalan konsepsiýalary we olara hemralyk edýän depressiýany kowýar-da ýaşaýyş çeşmesine dolanýar. Hudaý bilen bolsak, hemme zat mümkindir. Ol ähli umytlaryň Hudaýydyr. Imanyň pese düşmesini duýanyňyzda Dawudyň edişi ýaly, Hudaýa ýüzleniň. Eý janym, sen näme üçin sustupes we näme üçin meniň içimde yňranýarsyň? Hudaýa umyt bagla, çünki men Oňa ýene sena ederin. Guraýjym Hudaýym Oldur. Zebur 43-nji bap bäşinji aýat. Maksatlara ýetmäge päsgel berýänlere nädogry garaýyş. Eger maksatlarymyzyň öňi baglanan ýa-da anyk bolmasa, onda öz üstünligimize howp salýanlara biz nähili garaýarys? Biziň özümiz bilen maksadymyza ýetmämiziň arasynda duran adamlara ýa-da ýagdaýlara gözegçilik etmäge ýa-da olara manipulirlemäge synanyşmagymyz mümkin. Mysal üçin, ruhy çopan sebitde iň üstünlikli ýaşlar üçin gullugy guramany özüne maksat edinip goýýar. Ýöne ýygnak maslahatynyň agzalarynyň biri saz gullugynyň has wajypdygyny aýdyp, ruhy çopanyň maksadynyň öňüni baglaýar. Ruhy çopanyň ýaşlar üçin lider tapmaga edýän synanyşyklarynyň hemmesi ilki bilen saz gullugy üçin ýolbaşçy gözleýän ýygnak maslahatynyň agzasynyň ýetirýän täsirine büdreýär. Atyň üstünde ruhy çopanyň abraýy hem gullukdaky üstünligi dur. Şonuň üçin hem ol hereketiň güýç modeline geçip, ýolundan büdreme daşyny aýyrmaga synanyşýar. Ol ýygnak maslahatynyň ýygnanyşygynda öz maksadyny sese goýýar. Ol beýleki gulluklaryň liderleriniň goldawyna bil baglaýar. Ol ýygnaga gelýänleriň arasynda goldaw gözläp, ýaşlar üçin gullugyň wajypdygy hakda wagyz edýär. Ol öz egindeşiniň keýpini üýtgetmäge ýa-da ony ýygnak maslahatyndan aýyrmaga synanyşýar. Sebäbi ol öz gullugynyň üstünliginiň öňde goýlan maksada ýetmekden ybaratdygyna ynamly bolýar. Aýdaly, ene öz ähmiýetliliginiň çagalarynyň abadançylygyna hem ýeten derejelerine bagly diýip hasaplaýar. Ol soňy bilen lukmanlar hem ýuristler bolup ýetişjek kiçijik kämil mesihileri ösdürip ýetişdirmegi öz öňünde goýan maksat edinýär. Onuň çagalary bolsa ýetginjeklik ýaşyna ýetenlerinden soň özleriniň garaşsyzlygyny beýan edip başlaýar. Olaryň edýän hereketleri enäniň ideal baradaky düşünjelerine hemişe gabat gelmeýär. Ol öz çagalaryny azatlyk isleýändikleri, özüniň bolsa, olara gözegçilik etmek isleýändigi sebäpli talaplaryň hemmesiniň weýran bolmagyna tarap okgunly süýşýär. Ol çagalaryny gözegçilikde saklamaga mejbur bolýar, sebäbi özüniň ene hökmündäki üstünliginiň şuňa baglydygyna ynanýar. Eger çagalary ejeleriniň özleri üçin wajyp hasaplaýan çärelerine gitmese, ejesi olary başga hiç ýere-de ibermeýär. Eger çagalary ejesiniň çagalar üçin wajyp hasaplaýan sazyny diňlemeseler, onda olara radio hem telewizor işletmäge rugsat berilmeýär. Ol ene 18 ýaşly çagalary goýbermegiň wajypdygy hakda, şeýle hem ruhy miwesiniň çagalary gözegçilikde saklamak däl-de, özüňe gözegçilik etmekdigi hakda hiç haçanam eşidip görmändi. Adamlaryň başga adamlary öz gözegçiliginde näme üçin saklamak isleýändiklerine düşünmek kyn däl. Olar özleriniň ähmiýetlilik duýgusynyň başga adamlar we ýagdaýlara baglydygyna ynanýarlar. Bu ýalan garaýyşdyr. Şonuň üçin ol adamda ynamlylyk näçe az bolsa, onuň şonça-da manipulýasiýalara we gözegçilik etme meýliniň uly bolmagynda beýanyny tapýandyr. Adamlar özleriniň maksatlaryna ýetmäge päsgel berýänleri öz gözegçiligiň astynda saklamaga ukyply bolmadyk adamlaryň kine, gahar, ýa-da öýke duýgusy bilen garamagy mümkin. Olar ýa-ha özlerine pidanyň roluny alarlar. Bu adamsy Mesihi kabul etmek aýalda gören ýagdaýymdyr. Ol adamsyny Hudaýyň Patyşalygyna getirip bilmeýär. Şonuň üçin hem onuň imany bilen umydy depressiýa öz ýerini berýär. Şonuň üçin hem ol mertlik bilen öz egninde umytsyzlyk haçyny göterip, ilkinji gelşe çenli ejir çekmek kararyna gelýär. Şol sebäbe görä-de, eger ol öz maksatlaryna gaýtadan düzediş bermese, onda galan ömrüne ajy ýeňlişde ýaşar. Nädogry maksatlary nädip dogry maksada öwürmeli? Size öz imanyňyzy köpeltjek soragy bermäge rugsat ediň. Eger Hudaý bir zat etmek islese, şony etmek mümkinmi? Başga sözler bilen aýtsak, eger Hudaýda biziň durmuşymyz üçin maksat bar bolsa, onda onuň öňüni bekläp bolarmy? Onuň amala aşjagyna şübhelenip ýa-da onuň mümkin däldigini aýdyp bolarmy? Meniň özüm-ä Hudaýyň öz durmuşym babatdaky ýekeje maksadynyňam mümkin däldigi ýa-da nämälimdigini aýdyp biljek däl. Onuň maksatlarynyň öňüni-de baglamak mümkin däldir. Hudaýyň Men seni ýaşamaga çagyrdym. Men seni öz çagam etdim. Şonuň üçin Mende seniň üçin käbir zatlar bar. Şonuň hötdesine seniň gelip bilmejekdigiňi Men bilýärin. Ýöne eliňden gelen zatlaryň hemmesini etmäge çalyş, diýýänini göz öňüne getirip bilýärin. Munuň manysyz hem gülkünçdigi bilen ylalaşarsyňyz. Munuň ýaly ýagdaý çaga bilen, Men bu gün seniň gazondaky oty ormagyňy isleýärin, ýöne gazonda köp daş bar. Gazon orujy-da işlänok. Onuň benzini ýok. Şeýle-de bolsa, gaýrat edip meniň aýdyşym ýaly etmäge çalyş, diýip gürrüň eden ýaly bir zatdyr. Ygtyýara eýe bolan adam mümkin bolmadyk bir zady etmegi buýruk berse, onda ol gol astyndakylaryň öňünde öz abraýyny ýitirýär. Hudaýda Meýrem atly gyz babatda ajaýyp plan bardy. Perişde oňa gyz halyna bir ogul dogurjakdygyny, onuň oglunyň dünýäniň halasgäri boljakdygyny aýdýar. Meýrem mümkin däl ýaly bolup görnen edermenlik hakda soranda perişde oňa, Hudaýyň ýanynda bolmajak zat ýokdur, diýip jogap berýär. Luka birinji bap 37-nji aýat. Siz öz çagalaryňyzyň öňünde olaryň edip bilmejek işini goýmaýarsyňyz. Edil şonuň ýaly Hudaýam ýerine ýetirmesi mümkin bolmadyk ýumşy size bermez. Onuň siz babatdaky maksatlary amala aşýandyr, ýetip bolýandyr we takykdyr. Bize Onuň öz durmuşymyz babatdaky maksadyna düşünmegimiz, soň hem Meýrem bilen bilelikde, Maňa seniň aýdyşyň ýaly bolsun diýmek gerek. Luka birinji bap 38-nji aýat. Isleglere garşy maksatlar. Durmuşy şowly ýaşamak üçin bize takwa maksat bilen takwa islegleriň arasyndaky tapawudy görmek gerekdir. Şonda siz mesihiler üçin üstünlik bilen ýeňlişiň, içki parahatlyk bilen içki agyrynyň tapawudyny görüp bilersiňiz. Takwa maksat, bu Hudaýyň biz babatdaky maksadyny şöhlelendirýän takyk ugralmadyr we adamlara siziň gözegçilik astynda saklamagy başarmajak we saklamaga hakyňyzam bolmadyk ýagdaýlara-da bagly däldir. Siz kime gözegçilik edip bilýärsiňiz we kime gözegçilik etmäge hakyňyz bar? Has takygy özüňden başga hiç kimi. Takwa maksadyň öňüni bekläp ýa-da ony näbelli hem mümkin däl edip biljek ýeke-täk adam siziň özüňizsiňiz. Eger siz Meýremiň edişi ýaly Hudaý bilen hyzmatdaşlyk etme kararyna gelseňiz, onda maksadyňyza hökman ýetiler. Takwa isle, bu başga adamlar bilen hyzmatdaşlyga, özüňiziň gözegçilik edip bilmeýän we etmäge hakyňyz bolmadyk wakalarda ýa-da ýagdaýlarda gazanýan üstünligiňize baglydyr. Öz üstünligiňizi ýa-da mertebelik duýgyňyzy öz islegleriňiziň üstünde gurmak mümkin däl. Şol islegleriň näderejede takwalygy-da wajyp däl, sebäbi siz olaryň amala aşmagyna gözegçilik edip bilmeýärsiňiz. Siziň islegleriňiziň käbirleriniň öňi baglanar, beýlekileri nämälim hatda mümkin däl hem bolar. Geliň hakykat ýüzüne seredeliň. Durmuş hemişe biziň şertlerimize tabyn bolmaýar. Şol sebäpden hem köp isleglerimiz ýerine ýetmän galýar. Eger isleglerimizi öz aklymyz boýunça maksada öwürsek, onda biz gahar, birahatlyk, depressiýa duýgusyndan ejir çekeris. Deňeşdirmek üçin aşaky mysaly alarys. Eger siziň islegleriňiz başa barmasa, onda lapykeçlik duýarsyňyz. Durmuş lapykeçlikden doly, şonuň üçin bize olar bilen ýaşamagy öwrenmek gerek. Ýöne ýalan garaýyşlara esaslanan maksadyň döreýän gaharynyň birahatlygyň we depressiýanyň hötdesinden gelmeklige garanda, lapykeçligiň ýa-da ýerine ýetirmedik islegiň hötdesinden gelmek aňsatdyr. Ýöne Hudaý maksat bilen islegiň arasynda serhet geçirýärmi? Hawa, geçirýär öýdýärin. Taňry Reb, Men hiç kimiň ölümini oňlamaýaryn diýýär. Şonuň üçin günäňizden el çekiň-de diri galyň. Ezekiýel on sekizinji bap 32-nji aýat. Hudaý biziň hemmämiziň toba gelip ýaşamagymyzy isleýär, ýöne hemmeler beýle etmeýärler. Ýahýa, Eý balalarym, men size şulary günä etmezligiňiz üçin ýazýaryn diýip ýazýar. Birinji Ýahýa ikinji bap birinji aýat. Elbetde, Hudaýyň dolulygy, garaşsyzlygy we planlarynyň amala aşmasy biziň günä edýändigimize ýa etmeýändigimize bagly däldir. Hudaýyň maksatlarynyň öňüni beklemek mümkin däldir. Hemmeler etmeýän bolsalar-da, Hudaý ähli adamlaryň toba gelmegini isleýär. Hudaýda öňüni baglamasy mümkin bolmadyk takyk netijeleri bolan hakyky maksatlar barmy? Rebbe şöhrat bolsun! Bar. Mysal üçin, Isa Mesih gaýdyp gelip, biziňem Özi bilen göklerde bile bolmagymyz üçin bizi öýüne alyp gidýär. Bu hökman bolar. Şeýtan düýpsüz ummana taşlanar. Muňa şübhelenmän bilersiňiz. Mukaddesler özleriniň wepalylygy üçin sylag alarlar. Muňa garaşyň. Bular günäli adamzadyň durnuksyz tebigaty bilen söndürip bolmajak ýöne bir islegler däldir. Hudaý nämäni etmegi öňünden kesgitlän bolsa, ol şony eder. Siz öz maksatlaryňyzy Hudaýyň maksatlary we islegleriňizi Hudaýyň islegleri bilen utgaşdyranyňyzda öz janyňyzy gahardan, birahatlykdan we öýkelerden halas edýärsiňiz. Bagtly hem sazlaşykly maşgala döretmek isleýän aýal takwa islegi bildirýär. Ýöne ol onuň amala aşjagyna kepil geçip bilmeýär. Ol öz öňünde päk ahlakly aýal we ene bolmagy maksat edinmelidir. Sebäbi Hudaý hut şony hem isleýär. Öz durmuşyndaky bu maksadyň öňüni bekläp biläýjek adam onuň özüdir. Siziň, Birden adamymda orta ýaşyň krizisi bolsa ýa-da çagalar gozgalaň turuzsa, diýip garşy çykmagyňyz mümkin. Munuň ýaly kynçylyklar aýalyň Hudaý özüni nähili aýal hem ene bolmaklyga çagyran bolsa, şunuň ýaly aýal hem ene maksadynyň öňüni baglamaýar. Munuň ýaly kynçylyklar diňe onuň imanyny synaýar. Her neneň bolanda-da, maşgalasyndaky kynçylyklar ony bagyş edilmese, has köp berkitmelidir. Eger är bir wagt päk ahlakly aýala, çagalar bolsa päk ahlakly enä mätäç bolsalar, onda Beýle ýagdaý olaryň durmuşdaky kyn döwürde bolýar. Maşgaladaky kynçylyklar onuň Hudaý nähili aýal bolmaklyga çagyran bolsa, şonuň ýaly aýal hem bolma maksadynyň daňysyny ýazdyryp goýberýär. Üstünligi hem abraýy ýygnagy Isa Mesihiň Hoş Habary bilen gurşap almaklyga ýa-da şäherde iň gowy ýaşlar gullugyny guramaga ýa-da missionerçilik guramalary üçin zekatlary 50% ýokarlandyrmaga esaslanýan ruhy çopan derbi-dagyn bolmaklygy uçrandyr. Bu zatlaryň hemmesi ajaýyp islegler. Ýöne ruhy çopan hiç haçanam öz gazananlarynyň esasynda özüni şowly adam ýa-da şowsuz adam hasaplamaly däldir. Onuň maksady Hudaý nähili ruhy çopan bolmaklyga çagyran bolsa, şonuň ýaly ruhy çopan hem bolmakdyr. Ýygnakdaky ýekeje adam munuň ýaly maksadyň öňünde böwet goýup bilýän däldir. Maksat, Hudaý sizi kim bolmaklyga çagyran bolsa, Şonuň ýaly adam bolmak. Hudaýyň siziň durmuşyňyz babatdaky baş maksadynyň häsiýeti emele getirmekden, Hudaý sizi nähili adam hökmünde görmek isleýän bolsa, şol adam hem bolmagyňyzdan ybaratdyr. Hudaýyň siziň durmuşyňyz babatdaky maksady siziň mukaddes bolmagyňyzdyr. Birinji Selanikler dördünji bap üçünji aýat. Ýer planetasynyň ýüzündäki hiç zat ýa-da hiç kim siziň Hudaýyň özüňizi nähili adam hökmünde görmek isleýän bolsa, Şol adam hem bolmagyňyzdaky maksadyňyzyň öňüni bekläp bilmez. Elbetde, bu prosesde size päsgel bererler. Siz ünsüňizi bölersiňiz we yza çekilersiňiz. Lapykeçlige uçrarsyňyz, synagy, ýoldan çykaryljak bolmany we ýaralanmany başdan geçirersiňiz. Siz her gün dünýä, tene we şeýtana garşy göreşersiňiz. Şonuň üçin bu duşmanlaryň hemmesi-de siziň Hudaýyň maksadyndaky şahsyýete üstünlikli öwrülmegiňize päsgel berer. Pawlus biziň görmeli bolýan görgülerimiziň, aslyýetinde özümiziň baş maksadymyza has takygy kämillige ýetme serişdämiz bolup durýandygyny aýdýar. Diňe munuň bilen hem däl, eýsem muşakgatlar bilen-de magtanýarys. Çünki muşakgatyň çydamy, çydamyň tejribäni, tejribäniň hem umydy emele getirýändigini bilýäris. Umyt bolsa utandyrmaz, lapykeç etmez. Çünki Hudaýyň söýgüsi bize berlen Mukaddes Ruh arkaly ýüreklerimize guýlandyr. Rimliler bäşinji bap, üçünji, bäşinji aýatlar. Ýakup hem şuňa meňzeş maslahat berýär. Eý doganlar, dürli synaglara uçranyňyzda muny uly begenç saýyň. Çünki imanyňyzyň barlanmagynyň çydam döredýändigini bilýänsiňiz. Kämil hem doly bolup, hiç bir ýetmeziň bolmaz ýaly çydam işiňi kämil etmelidir. Ýakup birinji bap ikinji dördünji aýat. Bizi şatlanmaga çagyrýarlar, sebäbi görgüler belli bir basyşy talap edýär. Sebäbi basyş dowam edende sabyrlylyk emele gelýär. Görgüdäki sabyrlylyk netijede berk häsiýeti emele getirýär. Hudaýyň biz baradaky maksady hem şondan ybaratdyr. Aýdaly, ýaňy-ýakynda adamsy maşgaladan gidendigi sebäpli sizden bir mesihi aýal kömek soraýar. Siz oňa nähili umyt berip bilersiňiz? Siz, Gadyrdanym, biynjalyk bolma. Onuň yzyna gaýdyp gelmegi üçin elimizden gelenini ederis diýjekmi? Bu dolulygyna kanuny isleg, ýöne nädogry maksatdyr. Sebäbi ol manipulýasiýa we gözegçilikde saklamaklyga alyp barýar. Ol gaýdyp gelmäge mejbur etmäge synanyşyklar hem edil ony maşgaladan gitmäge mejbur eden gözegçilikde saklama herekedi bolar. Synaglar we görgüler nädogry maksatlaryň üstüni açýar. Ýöne olar Hudaýyň öz durmuşymyz babatdaky maksadyna ýetmek, has takygy, biziň mukaddes bolmagymyz üçin katalizator bolup bilerler. Gowusy, Hudaý seni nähili şahsyýet hökmünde görmek isleýän bolsa, şonuň ýaly şahsyýet hem berk häsiýet bolaryň ýaly, men saňa bu krizisi ýeňip geçmäge sabyrlylyk kömek ederin diýmekdir. Eger sen aýal hem ene bolmaga dyrjaşmadyk bolsaň, onda Hudaý seni nämä çagyrdyka? Belki sen indi munuň üstünde işlemek islärsiň. Sen adamyňy üýtgedip bilmeýärsiň, ýöne özüň üýtgäp bilýärsiň. Bu hem ony gaýtaryp getirmegiň iň gowy usulydyr. Ýöne ol gaýdyp gelmäýende-de, sen berk häsiýetiň bilen bu krizisi ýeňip bilersiň. Hut şol häsiýetde hem seniň üçin umyt bardyr diýmekdir. Onuň, Eger 90% ol mamla bolan bolsa näme? diýip soramagy mümkin. Ýöne ol ýeňişli ýagdaýa gözegçilik edip bilmeýär. Aýalyň üýtgemesi adamsynyň özüniň üýtgemegi we özleriniň gatnaşyklarynyň dikelmegi üçin mätäç bolan motiwirleýji güýji bolup biler. Synaglar we görgüler nädogry maksatlaryň üstüni açýar. Ýöne olar Hudaýyň öz durmuşymyz babatdaky maksadyna ýetmek, has takygy biziň mukaddes bolmagymyz, ýagny Hudaýyň keşbine öwrülme prosesi, üçin katalizator bolup bilerler. Güýçli basyş döwründe biziň emosiýalarymyz Hudaýyň maksadynyň berk häsiýetiniň deregine öz isleglerimiziň üstünde gurlan öňi beklenen, nämälim ýa-da mümkin bolmajak maksatlar baradaky signallary berýär. Kimdir biriniň meniň nikam ygtybarsyz diýip, meseläni partnýoryny çalyşma bilen çözmäge synanyşmagy mümkin. Eger siz birinji nikaňyz umytsyz diýip pikir edýän bolsaňyz, ýatda saklaň, onda ikinji nikaňyz ondan-da tiz dargar. Başga birileri özleriniň işi ýa-da ýygnagy umytsyz hasaplaýar-da olary çalyşýarlar. Şonda olar işi bilen ýygnagyny çalyşsalar-da, täze iş bilen täze ýygnagyň umytsyzdygyny görýärler. Olara saklanyp ösüp başlamak gerek. Elbetde, işi ýa-da ýygnagy çalyşmanyň doly esasly çözgüt bolýan ýagdaýlaram bolýar. Ýöne siz öz kämilsizligiňizden gaçsaňyz, onda siz nirä gitseňizem yzyňyza düşer. Görgüsiz hem synagsyz Hudaýyň maksadyndaky şahsyýet bolmanyň aňsat ýoly barmy? Maňa ynanaýyň, men şonuň ýaly ýoly gözledim. Munuň özümi häzirki ýerleşýän ýerime alyp gelen agyr synaglaryň kyn hem garaňky döwür bolandygyny dogruçyllyk bilen boýun almalydyryn. Biziň hemmämize käwagt beýiklikde bolmany başdan geçirmegimiz gerek. Ýöne ösüş üçin hasylly bolýan toprak daglaryň depesinde däl-de, görgüler jülgesinde bolýandyr. Pawlus, Bu buýrugyň maksady sap ýürekden, dogry ynsapdan, hilesiz imandan ugur alan söýgüdir diýýär. Birinji Timoteos birinji bap bäşinji aýat. Üns beriň, eger siz bu sözleri öz maksadyňyz edinseňiz, onda ruhuň miwesi görnüşinde gaýgy bilen depressiýanyň deregine söýgi şatlyk bilen şatlygy, birahatlygyň deregine parahatlygy we gaharyň hem öýkäniň deregine sabyrlylygy alarsyňyz. Näbelli awtoryň aşaky poemasy şu babyň habaryny beýan edýär. Onuň gözelligi lapykeçlikdedir. Siz diňe sözi azajyk üýtgediň. Şonda maksadyňyzyň deregine Hudaýda iň gowy maksat geler. Siz muny bilmeseňiz-de, Onuň çagyryşynda ak pata bardyr. Ol hemme zady başdan ahyryna çenli görýändir. Onuň gözelligi lapykeçlikdedir. Ol bizden ýagşylygy gizlemeýär. Özümizden el çekip, Onuň söýgüsiniň hazynasyny alýas. Biziň başa barmadyk arzuwlarymyz Oňa bolan doly ynama alyp barýar. Şonuň üçin Ol Hudaýymyzyň ýagşy hem adalatlydygyny tassyklamak bilen baryny tamamlaýar. Onuň gözelligi lapykeçlikdedir. Rebbim, ony Senden kabul edýärin. Men küýzegäriň elindäki toýun kimin bolup, Seniň galtaşmagyňa tabyn bolýaryn. Durmuşymyň planyny Sen döredýärsiň. Şonuň üçin men hiç zat çözmek islämok. Men, Goý, meniň däl-de, Seniň islegiň bolsun diýmek isleýän we muňa ökünmeýän. Sekizinji bap. Iman bilen ýörme prinsipleri. Birnäçe ýyl mundan ozal men Eneler gününden soňky dynç günlerinde ýygnagyň seminarynda çykyş etmäge çagyryldym. Seminar başlanmazyndan bir aý öň şol ýygnagyň ruhy çopany maňa jaň edip, seminara gelmek isleýänleriň sanynyň planlaşdyrylanyndan iki esse köp bolandygyny, şol sebäpli-de ony bir hepde öň başlamagy makul bilendiklerini aýtdy. Ol menden seminar bilen gabat gelýän Eneler güni baýramçylygyna gelip biljek-bilmejegimi sorady. Men baýramçylyk günlerine hiç zat planlaşdyrjak bolmadym. Sebäbi ol günleri maşgalam bilen geçirmek isledim. Ýöne aýalym Joanna gepleşigi eşidip, ruhy çopan bilen razylaşmagy teklip etdi. Men onuň ýaly günde gitmek islemeýändigimi düşündirdim. Ýöne ol hökman gitmelidigimi nygtady durdy. Menem razy boldum. Seminaryň arakesme wagtynda men şol ýerdäki kiçiräk sowgatlar dükanyna bardym. Şonda baýramçylyk günlerinde maşgalada bolmandygymyň öwezini dolmaklyk kelläme geldi. Dükandaky sowgatlaryň arasynda içinden myssyjak çörek önümleri bilen bir gap alma mürepbesi bolan üýtgeşik sebet bardy. Men duşenbe güni irden turup Joanna, Heýdi hem Karl üçin heýgenekden, şöhlatdan we myssyjak çörek önümlerinden bolan hurşly ertirlik taýýarlajak diýen karara geldim. Şeýdip duşenbe güni säher bilen horazlar turan wagtynda turup doga etdim-de, ertirlik taýýarlap başladym. Ukudan açylmadyk Karl aşhana girip eline patrakly gap bilen Boş jamy alyp stola tarap ýönelende, nahar taýýarlama iň gyzgalaňly wagtynda menem aýdym aýdýardym we özümi diýseň gowy duýýardym. Karl, biraz sabyr et. Bu gün biz patrak iýmeris. Biz bütin maşgalamyz bolup saçak başyna geçeris. Ertirlikde biz myssyjak çörek önümlerini iýeris. Kaka, men myssyjak çörek önümlerini halamok, diýip, ol patrakly gaby açyp durşuna hüňňürdedi. Dur, Karl, gel maşgala bolup saçak başyna geçeli-de, bileje myssyjak çörek önümlerini iýeli, diýip, men gaharlanyp başladym. Kaka, men onuň ýaly zady halamok, diýip, Karl patragy jamyna guýmaga taýýarlandy. Men sabrymy ýitirdim. Karl, hemmämiz saçak başyna geçeris, ertirlige myssyjak çörek önümlerini iýeris, diýip, men jawjyndym. Karl patrakly gaby ýapyp, ony bufediň içine zyňyp goýberdi-de, aşhanadan çykyp gitdi. Çaga meniň maksadymyň öňüni bekledi. Men özümiň nämeleri edendigime düşünenimden soň, Karlyň otagyna baryp, Oglum, bagyşla, sen patrak iýip bilersiň diýdim. Men patragy halamok diýip, ol jogap berdi. Sizde-de özüňiziň maksatlaryňyzyň öňüniň beklenen ýagdaýlarynyň bolandygyna men ynanýaryn. Bu barada biz geçen hepde gürrüň edipdik. Siz Hudaý, ýygnak, maşgalaňyz ýa-da dostlaryňyz üçin ajaýyp bir zady planlaşdyrdyňyz. Emma başagaýlygyň, öz ygtyýaryňyzda bolmadyk gündelik wakalaryň netijesinde siziň planlaryňyz çym-pytrak boldy. Ýolda emele gelen maşyn dyknyşygy iş wagtynda gelmegiňize ýol bermedi. Siziň uly höwes bilen taýýarlan baýramçylyk agşamlygyňyza adamyňyz gijä galyp geldi. Çagaňyz siziň planlaşdyryşyňyz ýaly medisina institutyna girmegiň deregine mekdebiň saz toparyna saz çalma kararyna geldi. Siz ýygnak mejlisiniň ýygnanyşygyna baryp bilmediňiz. Öz abraýyňyzda şahsy planlaryňyzyň amala aşmagyna esaslandyrandygyňyza, durmuşyňyz ýörelip geçilen ýerlerdäki uzaga çeken şatlyksyz we bir görnüşli çapyşyga öwrülýär. Şunuň ýaly ýagdaýdan ýeke-täk çykalga Hudaýyň Sözüniň hakykatlaryna laýyklykda iman bilen gezmekdir. Dogry prinsipler dogry ýöremeklige alyp barýar. Şeýtan barada aýtsak, ol sizi gandallarda, ruhy garaňkylykda we howsalaly emosiýalarda galdyrmak üçin mümkin bolan zatlaryň hemmesini eder. Munuň üçin bolsa, Onuň bary-ýogy siziň garaşlar sistemaňyzy bulaşdyrmak ýeterlikdir. Siz Hudaýyň çagasy bolanyňyzda, Ol sizi bakyýet manysynda ýitirdi. Ýöne eger Oňa siziň aklyňyzy garaňkylatmak we bölekleýin hakykat bilen imanyňyzy ejizletmek başartsa, onda Ol Hudaýa peýdalydygyňyzy bitaraplaşdyryp hem Mesihdäki ösüşiňizi saklap biler. Siziň gurplanmagyňyzy, üstünlikli hem bagtly adam bolmagyňyzy Hudaýyň isleýändigine Biz eýýäm düşündik. Emma siziň üstünlik, ähmiýetlilik, kanagatlanma, bagt, şatlyk, howpsuzlyk we parahatlyk babatdaky garaýyşlaryň Ýazgynyň hakykatlaryna esaslanma özüňiziň ruhy kämilligiňiz üçin wajypdyr. Bu babatda men Hudaýyň Sözüniň esas bolup durýan şol hakykatlaryň hemmesini gaýtalamak isleýärin. Aşaky sekiz taslamany öňdäki bapdaky imana baha berşiňizdäki sekiz sözlem bilen deňeşdiriň. Bu tassyklamalar dogry ýola gaýdyp geleriňiz ýaly birnäçe düzedişleri amala aşyrmagyňyza kömek eder. Üstünlik maksadynyň esasy konsepsiýasy. Birnäçe ýyl mundan ozal bir ýaş aýal günorta kenarýakasyndan Los-Anjelese meniň bilen maslahatlaşmak üçin geldi. Ol özünde çynlakaý ruhy kynçylyklaryň bardygyny aýtdy. Ol öz kynçylyklary hakda gürrüň berende, men uçaryň gelmeli ýerine sag-aman uçup gelendigime geň galdym. Ol şeýtanyň seslerini eşidipdir we başga-da her hili agyr kynçylyklardan ejir çekipdir. Meri maňa üçünji Ýahýadan aýat aýtdy, birinji bap, ikinji aýat. Eý söýgüli doganym, seniň hemme zatda üstünlik gazanyp saglykda bolmagyň üçin doga edýärin. Eger Hudaý maňa gülläp ösüş, üstünlik, saglyk wada beren bolsa, onda näme üçin meniň bar durmuşym başaşak bolup dur? diýip arz etdi. Ýöne bu aýadyň yzam bar. Ony soňuna çenli okaň diýip men aýtdym. Janyň üstünlikli bolşy ýaly diýip ol ony tamamlady. Siziň janyňyzyň ýagdaýlary nähili diýip men soradym. Şonda Meri maňa özüniň gaýgyly taryhyny gürrüň berdi. Nikadan daşda saklan gatnaşyklarynyň netijesinde ol üç gezek abort etdiripdir. Birnäçe gezek neşäni taşlamaga synanyşypdyr. Şol wagtam ol öýlenen adam bilen ýaşaşýan eken. Meniň oňa, Görýärsiňmi, aýat hakykaty aýdýar. Diýesim geldi. Üstünlik maksatlar bilen baglanyşyklydyr. Eger siz üstünlik derejesine özüňize pes baha berýän bolsaňyz has takygy size durmuşda öz maksatlaryňyza ýetmek hem kyn bolar. Eger siz öýde goýan maksadyňyza ýetmeýän bolsaňyz belki bu başga maksadyň üstünde işleýändigiňiz sebäpli şeýle bolýandyr. Hudaýyň maksadyna berilýän gowy kesgitlemä biz Petrusyň ikinji hatynda birinji bap üçünji onunjy aýatlarda duş gelýäris. Onuň hudaýlyk güýji özümizi şöhrat hem akyldarlyk bilen çagyran Hudaýy tanamagymyz arkaly ýaşaýşa, takwalyga degişli ähli zady bize bagyş etdi. Şular arkaly bize juda gymmatly, uly wadalar berdi. Şeýle, siziň ýaman höwesler sebäpli dünýäde bolan bozuklykdan gaçyp, şular ýaly hudaýlyk tebigata şärik bolmagyňyz göz öňünde tutulýar. Şonuň üçin bütin gaýraty sarp edip imanyňyzda artyklygy, artyklykda bilimi, bilimde nebsiňize buýurmagy, nebsiňe buýurmakda sabry, sabyrda takwalygy, takwalykda dogan söýgüsini, dogan söýgüsinde hem Hudaýyň söýgüsini köpeldiň. Şu zatlar sizde bar bolsa, köpelse, sizi Rebbimiz Isa Mesihi tanamakda bikär hem miwesiz goýmaz. Kimde bu zatlar ýok bolsa, ol kördür, uzagy görýän däldir. Öňki günälerinden tämizlenendigini unudandyr. Şonuň üçin, eý doganlar, çagyrylmagyňyzy, saýlanylmagyňyzy berkitmek üçin köpräk gaýrat ediň. Şeýle etseňiz asla büdremersiňiz. Üns beriň, Hudaýyň maksatlary Onuň özüňiz üçin eýýäm eden zatlarynyň esasynda kimdigiňize, öz tebigatyňyza düşmeklikden başlanýar. Ol size ýaşaýşa, takwalyga degişli ähli zady size berdi. Aklanma eýýäm bolup geçdi. Mukaddes bolma eýýäm başlandy. Siz eýýäm hudaýlyk tebigatda şärik bolduňyz we eýýäm ýaman höwesler sebäpli dünýäde bolan bozuklykdan gaçdyňyz. Ajaýyp başlangyç! Indi siziň esasy işiňiz häsiýeti, has takygy ýagşylygy, paýhaslylygy, sabyrlylygy, nebsiňe buýurmany, takwalygy, dogan söýgüsini we mesihilik söýgüsini janypkeşligi emele getirmek üçin Hudaýyň maksadyny almaklyga we bu zatlaryň hemmesini durmuşda ulanmaklyga syrygýar. Hudaýyň maksatlarynda Ünsi jemlemek bilen siz doly üstünlige, Hudaýyň düşünjesindäki üstünlige gelýärsiňiz. Şol häsiýetler köpeldigiçe, olary iş ýüzünde amala aşyrmak arkaly siz gerekli hem hasylly adam bolarsyňyz hem-de hiç haçan büdremersiňiz. Bu şahsy mertebäňi we üstünligi hakykatdan duýmak üçin kanun esasdyr. Ony amala aşyrmaga bolsa size hiç kim päsgel berip bilmez. Şeýle hem bu sanawda imanlylaryň arasynda deň bolmadyk derejede paýlanylýan zehinleriň, intellektleriň ýa-da sylaglaryň ýokdugyna üns beriň. Siziň şahsyýetiňiz bilen abraýyňyz şol häsiýetlere bagly däldir. Siziň abraýyňyz özüňiz Mesihdaky indiwiduallygyňyza we häsiýetiňiziň giňelişine esaslanýandyr. Bu bolsa her bir mesihi üçin deň derejede elýeterdir. Meri ýaly özüňi Hudaýyň esasy emele getirme maksadyna bagyş etmedik mesihiler özleriniň şowsuzlyklary baradaky gaýgy taryhyny gürrüň berýärler. Petrusyň sözleri bilen aýtsak, öňki günälerinden tämizlenendigini unudandyr. Olar özleriniň Mesihde kimdiklerini ýatdan çykardylar. Üstünlige düşünmäniň ýene birine wada berlen ýurdy basyp almak üçin Ysraýyly alyp baran Ýeşuwanyň durmuşynda duş gelip bolýar. Hudaý oňa şeýle diýýär, Diňe dözümli hem mert bol. Gulum Musanyň özüňe tabşyran tutuş kanunyny dykgat bilen ýerine ýetir. Nirä gitseň-de üstünlik gazanar ýaly, olardan hiç ýana sowulma. Goý, bu kanun kitaby seniň diliňden düşmesin. Şondaky ýazylanlaryň hemmesini dykgat bilen ýerine ýetirer ýaly, ony gije-gündiz aňyňda sakla. Şonda seniň ähli işleriňde üstünlik we abadanlyk hemraň bolar. Ýeşuwanyň kitaby birinji bap ýedinji sekizinji aýatlar. Ýeşuwanyň üstünligi başga adamlara ýa-da oňaýly ýagdaýlara bagly boldumy? Asla bolmady. Onuň üstünligi diňe Hudaýyň Sözüne laýyklykda durmuşyň üstüne guruldy. Eger Ýeşuwa Hudaýyň aýdýan zatlaryna ynansa we buýran zatlaryny etse, onda oňa üstünlik garaşýardy. Ýönekeýje bolup eşidilýär. Ýöne Hudaý edil şu ýerde özüne Eriha şäherini basyp alşyň adaty bolmadyk planyny bermek bilen Ýeşuwany synaga saldy. Ýeşuwanyň günlerinde şäheriň daşyna gaty sesli surnaý çalyp ýedi günläp aýlanmaklyk umumy kabul edilen harby taktika däldi. Ýeşuwanyň üstünligi her neneň akmaklyk ýaly bolup görünýändigine garamazdan, Hudaýa gulak asmaklyga baglydy. Ýeşuwanyň kitabynyň altynjy babynda onuň söweşlik ýagdaýy bilen asla baglanyşykly bolman, diňe dolulygyna Hudaýa gulak asmasyna bagly bolan üstünligi hakda gürrüň berilýär. Üstünlik Hudaýyň maksatlaryny öz durmuşymyzda kabul etmegimizi we Onuň merhemeti bilen Ol özümizi kim bolmaklyga çagyran bolsa, şol adama hem öwrülmegimizi aňladýar. Ähmiýetlik, wagt esasy konsepsiýa. Ähmiýetlik, wagt kategoriýasyna degişli bolan düşünjedir. Wagtyň geçmegi bilen unudylýan zadyň hiç hili ähmiýeti ýokdur. Asyrlar boýy ýatda saklanylýan zatlaryň hemmesiniň ähmiýeti bardyr. Pawlus Korintosdaky ýaşaýjylara, Kimiň bina edeni oda çydasa, şol sylag alar. Birinji Korintoslylar üçünji bap on dördünji aýat. Diýip ýazýar. Ol Timoteusa, Özüňi Hudaýyň ýolunda werdiş et. Beden maşkynyň peýdasy azdyr. Ýöne häzirki we geljekki ýaşaýşyň wadasyna eýe bolan takwalyk her ugurdan peýdalydyr diýip maslahat berýär. Birinji Timoteus dördünji bap ýedinji sekizinji aýatlar. Eger siz dogrudanam ähmiýetli adam bolmak isleseňiz, öz gaýratyňyzy hakykatdan wajyp bolan işjeňlikde asyrlar boýy galjak zatda jemläň. Kiçijik ýygnagyň ruhy çopany bolan Stýu meniň Talbotdaky Ylahyýet mekdebindäki sapaklarymyň birine gatnaşdy. Lukmanlar özünde düwnügiň bardygyny bilenlerinde Stýu 30 ýaşdan geçipdi, özem öýlenendi. Lukmanlar onuň iki ýyldan az wagtlyk ömrüniň galandygyny aýtýarlar. Bir gün Stýu meniň bilen gürleşmek üçin geldi. On ýyl mundan ozal ýygnakda maňa pygamberlik etdiler. Şonda maňa özümiň Reb üçin beýik işleri etjekdigimi aýtdylar. Men birnäçe ýüzlerçe Adamlary Mesihe getirdim, ýöne şu wagta çenli Hudaý üçin hiç hili beýik iş etmedim. Şol pygamberlik ýerine ýeter ýaly, siz Hudaý maňa şypa bermek islär öýdýärsiňizmi? diýdi. Eger siz dogrudanam ähmiýetli adam bolmak isleseňiz, öz ygtyýaryňyzy hakykatdan wajyp bolan işjeňlikde asyrlar boýy galjak zada jemläň. Onuň soragyndan ýaňa men şok ýagdaýyna düşdüm-de, Sen birnäçe ýüzlerçe adamy Mesihe getiribem, muny Reb üçin edilen beýik iş hasaplamaýarsyňmy, Stýu? Men uly ýygnaklaryň şunuň ýaly zatlary aýdyp bilmeýän juda abraýly ruhy çopanlary tanaýaryn. Men Hudaýa sanalgy adam getiren beýik ylahyýetçileri tanaýaryn. Eger bu gün seniň zähmetiň arkasyndan birnäçe ýüzlerçe adamlar mesihi bolan bolsalar, olaram ýene adamlaryň belli bir sanyna täsirini ýetiren bolsalar, onda men muny Hudaý üçin beýik iş hasaplaýaryn diýdim. Bu gün Stýu eýýäm Rebbiň ýanynda. Sebäbi ol öz wagyzlary bilen ýüzlerçe adamlary Mesihe getirip, özüniň ähmiýetli gullugyny tamamlady. Meniň durmuşymdaky köp bolmadyk gahrymanlaryň biri-de Belli Gremdir. Ony göni manysynda hemme tarapdan söz bilen atdylar. Emma ol özüniň Hoş Habary wagyz etme çagyrylyşyna wepalylygyna galdy. Birnäçe ýyl mundan ozal men Los-Anjelesdaky myhmanhanalaryň biriniň girelgesinde ony tötänden gördüm. Men ozal onuň bilen hiç haçan duşuşmandym, şonuň üçin hem munuň ýaly mümkinçiligi deňämden geçirip bilmedim. Men onuň ýanyna baryp, Men bary-ýogy adaty ruhy çopan bolsam-da, siziň bilen tanyşmak isleýärin, doktor Grem diýdim. Ol meniň bilen gyzgyn salamlaşdy-da, soň hem, Adaty ruhy çopan diýen düşünje ýokdur, diýip, meni haýran galdyrdy. Ol mamlady, adaty ruhy çopan ýa-da Hudaýyň adaty çagasy diýen düşünje bolmaýar. Biziň hemmämiz bakyýet üçin hazyna ýygnamanyň ähmiýetli işinde işlidiris. Biziň bu dünýäde Mesihde edýän we aýdýan zatlarymyz her neneň ähmiýetsiz bolup görünse-de, bakyýetde ähmiýete eýe bolar. Bagyş edilme, rollary saýlamak esasy konsepsiýa. Durmuşdaky bagyş edilmäni ýönekeý bir şygar, Ekilen ýeriňde gülle, bilen beýan etmek bolar. Petrus bu hakda Hudaýyň dürli merhemetleriniň oňat dolandyryşysy kimin her kes öz alan sylagyna görä bir-birine hyzmat etsin diýýär. Birinji Petrus dördünji bap onunjy aýat. Bagyş edilme bu özüniň Mesihdäki aýratynlygyny bilmekligi we zehinleriň bilen sylaglaryňy başgalaryň bähbidine hem Rebbiň şöhraty üçin ulanmaklygy aňladýar. Bu prinsipde düşünmekligi Hudaý maňa gulluga başlamazymdan ozal aerokosmik inžener bolup işlän wagtymda berdi. Men işleýän işimde öz ilçisi bolmagym üçin Hudaýyň näme isleýändigini bildim. Şonuň üçin ofisimiziň ýanyndaky binada ertirlik nahary wagtynda Mukaddes Kitaby öwrenme boýunça gurnak gurnadym. Meniň gurnagyň işi baradaky bildirişim bary-ýogy bir sagada golaý asylgy durdy. Meniň milletim boýunça ýewreý bolan. Bir kärdeşim ony diwardan goparyp aldy-da, Sen bu ýerde Isany wagyz edip bilmersiň diýdi. Men beýle etmän bilmerin. Her gezek men işe gelenimde, meniň bilen bu ýere Isa-da gelýär diýip, men jogap berdim. Ýöne meniň sözlerim oňa täsir etmedi. Mukaddes Kitaby öwrenmek boýunça geçirilen şol sapaklaryň üsti bilen Mesihe gelen işdeşlerimiziň biri ýanyp duran hoş habarçy boldy. Ol biziň kitapçalarymyzy paýlap bilen ýerine paýlady. Ylahyýet seminariýasyna girmek üçin ol firmadan işden çykanymda, ol Mukaddes Kitaby öwrenmek boýunça sapaklary alyp barmaga başlady. Birnäçe aý geçenden soň, men Mukaddes Kitaby öwrenme toparyndaky dostlarymy görmek üçin ol ýere bardym. Şonda lider menden, Hol ýigit ýewreý ýadyňdamy diýip sorady. Elbetde ýadymda, diýip men jogap berdim. Sebäbi onuň biziň toparymyza garşy eden gödek hüjümi ýadymdan çykmandy. Hawa, ol gaty agyr syrkawlap tas ölüpdi. Men keselhana ony görmäge bardym. Özem her gün gatnadym. Ahyrsoňy men ony Mesihe getirdim. Men öz başyma bir ruhy ata bolandygyma düşünendigim sebäpli tolgundym. Bagyş edilme duýgusy diýseň ajaýypdy. Bu zatlaryň hemmesi meniň iş ýerimde Mukaddes Kitaby öwrenmekligi gurnandygym sebäpli bolupdy. Şoňa görä-de, men indi Pawlus bilen bilelikde bir hoş habarçy bolup işläp hyzmatyňy bitirerin diýip bilýärin. Ikinji Timoteos dördünji bap bäşinji aýat. Hudaýda biziň her birimiz üçin aýratyn gulluk orny bar. Öz bagyş edilmäňiz üçin durmuşdaky çagyryşyňyza düşünmeklik örän wajypdyr. Iň esasy zat oýnamaly bolan roluňyzy we siziň ýeriňizi hiç kimiň tutup bilmejek ýerini anyklamakdyr we ondan soň şol rollarda Hudaý özüňizi kim bolmaklyga öňünden bellän bolsa şol hem bolma kararyna gelmekdir. Mysal üçin ýer ýüzündäki alty milliard adamdan diňe Siz öz maşgalaňyzdaky äriň, atanyň, aýalyň, enäniň ýa-da çaganyň aýratyn roluny oýnap bilýärsiňiz. Öz maşgalaňyzdaky takyk ýagdaýlarda gulluk etme arkaly özüne gulluk etmegiňiz üçin Hudaý size ýörite ýaşaýyş berdi. Munuň üstesine siz öz ýakynlaryňyzy gowy tanaýan ýeke-täk adamsyňyz. Siz özüňiziň iş ýeriňizde Mesihiň ilçisiniň aýratyn roluny oýnaýarsyňyz. Ol siziň missionerçilik meýdanyňyzdyr. Siz bolsa Hudaýyň şol ýerdäki hasyly ýygnamak üçin bellän işçisisiňiz. Siziň beýik bagyş edilmäňiz Hudaýyň öz ukyplaryňyzy hasaba almak bilen özüňiz üçin taýýarlan ýerini kabul etme we eýeleme arkaly amala aşyrýandyr. Gynansak-da, telim adamlar özlerini dünýä bagyş etmek üçin durmuşdaky çagyryşyny elden giderýärler. Hudaýyň Patyşalygynda öz ornuňy tapyň-da, dünýäde Mesihiň ilçileri bolma kararyna geliň. Ikinji Korintoslar bäşinji bap ýigriminji aýada serediň. Kanagatlanma, hil esasy konsepsiýadyr. Kanagatlanma dogry ýaşaýyşdan we aragatnaşyklardaky, gullukdaky hem miwelerdäki hili derejesini ýokarlandyrmaga dyrjaşmadan gelýändir. Isa, Dogrulyga ajygyp suwsanlar bagtlydyr, çünki olar doýup ganarlar diýdi. Matta bäşinji bap, altynjy aýat. Siz muňa ynanýarsyňyzmy? Eger ynanýan bolsaňyz, onda näme edýärsiňiz? Siz dogrudanam dogrulyga ajygyp suwsarsyňyz. Ýöne eger onuň ýaly duýgulary duýmaýan bolsaňyz, diýmek bu sözlere ynanmaýarsyňyz. Sizi kimdir biriniň ýa-da nämedir bir zatdan nägile bolmaklyga näme mejbur edýär? Adatça şeýle ýagdaý aragatnaşyklardaky, gullukdaky we miwelerdäki hiliň peselmegi netijesinde bolup geçýär. Men adamlardan özleriniň haçan kanagatlanmazlygy duýup başlandyklaryny ýada salmaklaryny soraýaryn. Şonda olar aragatnaşyklaryň, gullugyň ýa-da işiň hiliniň haçan erbetleşip başlandygyny göni aýdýarlar. Kanagatlanma bu mukdara däl-de, hile dahylly bolan derejedir. Siz howlukmaçlyk bilen ýa-da sistemasyz edilen köp zatlara garanda hili gowy edilip ýerine ýetirilen az zatdan köp kanagatlanma alýarsyňyz. Şahsy kanagatlanmanyň açary işiň uly göwrüminde däl-de, edýän zatlaryňyzyň hilini gowulaşdyrmakdadyr. Aragatnaşyklar barada şuny aýtmak bolar. Eger siz öz gatnaşyklaryňyzdan nägile bolsaňyz, belki siz özüňizi juda az bagyş edýänsiňiz. Süleýman, Tanyş-bilişi köp bolan özüni heläklär, emma dogandan hem ýakyn dost bardyr diýýär. Süleýmanyň pähimleri on sekizinji bap 24-nji aýat. Köp dostly bolmagyň gowy bolmagy mümkin. Ýöne hili gowy dostluga ukyply bolan hakyky hem wepaly dostlaryň birnäçesini edinmek size gerekdir. Şonuň ýaly dostlugyň nusgasyny bize Rebbiň Özi görkezýär. Ol uly märekelere ders berdi, 70 adamy gulluga taýýarlady. Ýöne wagtyň aglaba bölegini ol on iki şägirdine bagyş etdi. Şol on iki şägirtden hem Ol Özgeriş dagynda, Zeýtun dagynda we Getsmani bagynda Özi bilen bile bolmaklary üçin üçüsini, Petrusy, Ýahýany we Ýakuby saýlady. Isa haçda ejir çekende, Öz ejesiniň aladasyny etmekligi Ýahýa, elbetde, şägirtleriniň iň ýakynyna tabşyrdy. Bu hili gowy gatnaşyklardyr. Biziň hemmämizem diňe şunuň ýaly hili gowy gatnaşyklary getirip bilýän kanagatlanmalara mätäçdiris. Bagt. Eýýäm bar bolan zadyňy islemeklik esasy konsepsiýadyr. Dünýädäki bagt konsepsiýasy isleýän zadymyzy aklamaklyga syrygýar. Reklama bizi has ajaýyp maşyny, has modaly bolan parfýumeriýa harytlaryny ýa-da ulanmakda bizde eýýäm bar bolan zatlardan has gowy, çalt ýa-da aňsat bolan zatlary almaga çagyrýar. Biz reklamalara seredýäris, gazetleri we žurnallary okaýarys-da, nobatdaky ynjyklygy edinme islegini duýýarys. Indiki oýnawajy edinýänçäk biz özümizi bagtly hasaplamaýarys. Hudaýyň bagt konsepsiýasyny Bar zadyny edinmek isleýän adam bagtlydyr diýen ýönekeý sözlemde jemlemek bolar. Ünsüňizi özüňizde ýok zatda jemleýärsiňiz. Siz betbagt adam bolýarsyňyz. Özüňizde bar zadyň gadryny bilip başlanyňyzda, ömrüňiziň ähli günlerinde bagtly bolarsyňyz. Pawlus Timoteusa, Baryňa kaýyl bolup, Hudaýyň ýolundan ýöremek uly gazançdyr. Çünki biz dünýä hiç bir zat getirmedik, hiç bir zat hem äkidip bilmejegimizi bellidir. Iýmäge, geýmäge zadymyz bar bolsa, bulara kaýyldyrys diýip ýazýar. Birinji Timoteus altynjy bap, altynjy, sekizinji aýatlar. Aslynda sizde özüňizi hemişelik bagtly adam hasaplamak üçin hemme zadyňyz eýýäm bar. Sizde Mesih bar, sizde ebedi ýaşaýyş bar. Siziň mätäçlikleriňiziň hemmesini kanagatlandyrmagy wada beren Gökdäki Ataňyz sizi söýýär. Şonuň üçin Mukaddes Kitabyň bize hemişe minnetdar bolmagy buýurýandygy geň galarlykly zat däldir. Birinji Selanikler bäşinji bap on sekizinji aýata serediň. Eger siz dogrudanam bagtly bolmak isleýän bolsaňyz, onda durmuşdan lezzet almagy we Mesihe eýýäm eýe bolan zatlaryňyzyň hemmesi üçin minnetdarlyk bildirmegi öwreniň. Şatlyk, öz-özüne bolmaklyk esasy konsepsiýadyr. Şagalaň bilen şatlyk öz-özünden gelýändir. Siz haçan hem bolsa bir wagt şatlanmany planlaşdyrypdyňyzmy? Has takygy siz özüňize päsgel berýän zatlaryň hemmesini bir gyra taşlanyňyzda, iň uly şatlygy duýan bolsaňyz gerek. Dünýädäki adamlar şatlanmak üçin şatlanmaga päsgel berýän zatlaryň hemmesinden el çekmegiň gerekdigini bilýärler. Alkogolly içgileri içmegiň iň esasy sebäpleriniň biri hem şundadyr. Mesihilik şatlygy üçin iň esasy päsgelçilik tendäki edepliligi saklamaga meýlimizdir. Mesihiler üçin şatlyk tapmanyň syry Mukaddes Kitapdan bolmadyk päsgelçiliklerden we tormozlardan saplanmakdyr. Mesihilik şatlygy üçin iň esasy päsgelçilik tendäki edepliligi saklama meýlimizdir. Biz geň görünmek islemeýäris. Biz töweregimizdäki bolgusyz täsir galdyrmak islemeýäris. Şonuň üçin öz-özüne bolmany ýalan edeplilik bilen bogýarys. Biz şeýle etmek bilen adamlaryň göwünlerinden turmaga synanyşýarys. Pawlus bolsa, Adamlar başgalara ýaramak islärinde, olaryň Mesihe gulluk etmeýändiklerini aýdýar. Galatýalylar birinji bap onunjy aýata serediň. Adamlar näme diýerler? Şatlyksyz soragdyr. Ýöne Mesihde azat bolan şahsyýet muňa, Adamlar näme diýenlerinde näme? Maňa Hudaýyň aýtjak zady wajyp. Men adamlar üçin oýnamamy bes etdim. Indi men Halypam üçin oýnaýaryn diýip, jogap berer. Dawut patyşanyň hiç zat bilen saklap bolmaýan şatlygy maňa ýaraýar. Ol äht sandygynyň Ýerusalime gaýdyp gelmegine şeýle şatlanany üçin, Rebbiň öňünde bil baglama bilen bökýär we towsup tans edýär. Ol bu şatlygyň Rebbiň barlygyndan ýaňa bolýandygyny bilýär. Onuň aýaly Melhola patyşanyň özüni beýle alyp barmagyny gelşiksiz hasaplaýar-da, oňa muny aç-açan hem bir manyly aýdýar. Dawut oňa şeýle jogap berýär, Gynanýaryn, ezizim. Rebbiň öňünde tans etjek. Sebäbi seniň ýa-da başga biriniň däl-de, Onuň öňünde tans edýärin. Saňa ýarasa-da, ýaramasa-da, mundan beýlägem Rebbiň öňünde tans etjek. Ikinji Şamuwel, altynjy bap, 21-nji aýat. Munuň netijesinde Hudaý Dawudy däl-de, Melohany ýazgardy. Ikinji Şamuwel, altynjy bap, 23-nji aýat. Adamlaryň däl-de, Hudaýyň göwnünden turmaklyk has gyzykly hem şatlyklydyr. Howpsuzlyk. Bakyýet bilen baglanyşyk esasy konsepsiýadyr. Ynamsyzlyk özümiziň gözegçilik etmäge ukyply bolmadyk we hakymyzam bolmadyk wagtlaýyn zatlaryna bagly bolmaklygy aňladýar. Hudaýyň bu dünýäniň esaslaryny sandyradýandygyna düşünýärsiňizmi? Ynamsyzlyk bu global kynçylykdyr. Bu günäli dünýä geljekde agyr zamanlar garaşýandyr. Bu zatlary görmek üçin akyldar bolmak gerek däl. Ilatyň tiz köpelmegi we tebigy resurslaryň azalmagy bilen tizlik bilen weýran bolma okdurylyp barýandygymyzy görkezýär. Biz diňe Mesihiň ebedi ýaşaýşynda howpsuzlyk hem ynamlylyk alyp bileris. Isa bizi Öz elinden hiç zadyň gapyp almajakdygyny aýtdy. Ýahýa onunjy bap 27-nji aýat. Pawlus bizi hiç zadyň Hudaýyň Mesihdäki söýgüsinden aýryp bilmejekdigini aýtdy. Rimliler sekizinji bap 35-nji aýat. We biziň onda Mukaddes Ruh tarapyndan möhürlenendigimizi aýtdy. Efesliler birinji bap on üçünji aýat. Şonuň ýaly howpsuzlyk eýsem bize ýeterlik dälmi? Bizde bar zatlaryň hemmesi-de günleriň birinde ýok bolup gider. Jim Elliot, 1956-njy ýylda beýleki dört missioner bilen bilelikde Ekwadorda indeý taýpalaryny öldüren missioneri, Saklap bilmejek zadyňy ýitirip bolmajak zadyň deregine berýän adam akyldardyr diýipdir. Pawlus, Maňa gazanç bolan her zady Mesihiň hatyrasyna zyýan saldym. Hawa, ugrunda bar zadymy ýitiren Rebbim Mesih Isany tanamagyň artyk gymmaty üçin her zady zyýan saýýaryn. Mesihi gazanjak bolup, syr-süplük saýýaryn. Filipliler üçünji bap ýedinji aýat. Dünýä, içki tertibi düzmeklik esasy konsepsiýadyr. Ýer ýüzündäki parahatçylyk we adamlaryň ýagşy islegi, muny hemmelerem isleýärler. Bu gowy isleg, ýöne nädogry maksat. Içki parahatçylyga hiç kim kepil geçip bilýän däldir. Sebäbi adamlary ýa-da ýagdaýlary hiç kim gözegçilik astynda saklap bilýän däldir. Ýurtlar parahatçylyk şertnamalaryny baglaşýarlar we harykdyryjy reallyk bilen olary bozýarlar. Biz parahatçylyk marşynda gatnaşyjylar beýleki parahatçylyk marşyna gatnaşyjylar bilen çaknyşýarlar we tersleşýärler. Bu zatlar olaryň öz plakatlary hem transparantlary bilen bir-birlerini urmaklyk bilen gutarýar. Är-aýallar eger ol äri aýaly sem bolsa, onda maşgalada parahatçylygyň boljakdygyny aýdýarlar. Hudaýyň parahatçylygy daşky däl-de, içki düşünjedir. Hudaý bilen ýaraşyk sizde eýýäm bar. Rimliler bäşinji bap birinji aýat. Size içki rahatlygyňyz üçin Hudaýyň parahatçylygyny daşky dünýädäki möwç alýan tupanlaryň arasynda her gün almak gerek. Ýahýa on dördünji bap 27-nji aýat. Siziň daşky dünýäňiz köp zady bozup bilýär. Sebäbi ýagdaýlaryň we aragatnaşyklaryň hemmesini gözegçilik astynda saklamak mümkin däl. Ýöne her gün Hudaýyň parahatçylygynyň öz ýüregiňizi dolandyrmasy bilen siz özüňiziň, pikirleriňiziň we duýgularyňyzyň içki duýgularyna gözegçilik edip bilersiňiz. Siziň töweregiňizde bulam-bujarlyk bolup biler. Ýöne Hudaý tupanlardan beýikdir. Meniň stolumyň üstündäki çarçuwanyň içinde Bu gün Hudaý ikimiziň çözüp bilmejek hiç zadymyzam bolmaýar diýen ýazgy dur. Şahsy sežde etme, doga etme we Hudaýyň Sözüni öwrenme bize Hudaýyň parahatçylygy saklamaga mümkinçilik berýär. Filipliler dördünji bap altynjy aýat, Koloseliler üçünji bap on bäşinji on altynjy aýat. Mesihilik garaýyşlar sistemasynyň wajyp bolan şu sekiz punktyny paýlaşanymda, maňa köplenç Hawa, bu zatlaryň hemmesiniň hakykat bolmagy mümkin, ýöne meniň pikirimçe diýýärler. Şeýlelikde, adam näme bilen ýaşaýar? Hudaýyň hakykatlaryny kabul etmek bilenmi? Ýa-da öz pikiri bilenmi? Adamlar hemişe, Hemişe soňkusy, ýagny öz pikirleri bilen ýaşaýarlar. Imanda ýörmeklik bu Hudaýyň hakykat diýip atlandyrýan zadyna ynanmak kararyna gelip, Mukaddes Ruhuň güýji bilen şol hakykata laýyklykda ýaşamakdyr. Dokuzynjy bap. Akyl ugrundaky göreşdäki ýeňiş. Talbot uniwersitetindäki bir talybyň aýaly Şelli birnäçe ýyl mundan ozal meniň ruhy dawalarymy çözmek boýunça geçiren sapagyma gatnaşdy. Kursuň ortalarynda ol meniň ýanyma geldi-de, Meniň durmuşymda nämeleriň bolup geçýändigini siz göz öňüne getirip bilmersiňiz diýdi. Ol mamlady. Men muny göz öňüne getirip bilmeýärdim. Men oňa sapaklara gatnaşmagy dowam etdirip, ondaky hakykatlary durmuşynda ulanmagy maslahat berdim. Kursuň ahyrynda Şelli maňa aşaky haty gowşurdy. Gadyrdan Nil, siziň kursuňyzyň meni doly üýtgedendigi üçin men size minnetdardyryn. Durmuşymyzyň soňky iki ýyly durşuna aklyma gözegçilik etme ugrundaky söweşe öwrüldi. Men öz ýagdaýyma we Mesihdäki ygtyýaryma düşünmedim. Şunuň bilen deň derejede şeýtanyň özümi aldamaga ukyplydygyna düşünmeýärdim. Men hemişe hemme zatdan gorkýardym. Beýnim hemişe gaharly hem duşmançylykly pikirleriň atyşygy astynda bolýardy. Men özümi günäkär duýýardym we özümde näme ýetmezçiliginiň bardygyny düşünip bilmeýärdim. Siziň klasyňyza gelmezimden öň, gandalda ekendigime düşünmedim. Maňa hemişe mesihilere şeýtanyň arwahlarynyň täsirini ýetirip bilmejekdigini aýdýardylar. Ýöne siz arwahlaryň täsiri astynda bolan adamlar hakda gürrüň berip başlanyňyzda, şok ýagdaýy sebäpli, tas huşumy ýitiripdim. Siz meni suratlandyrdyňyz. Men ömrümde birinji gezek şeýtanyň hüjümlerine duçar bolandygyma düşündim-de, oňa bolmalysy ýaly garşy durdum. Şondan beýläk gorky bilen ysmaz edenok. Aklymam köp zatda arassalandy. Bu zatlaryň hemmesiniň maňa nähili ýaraýandygyny göz öňüne getirip bilýärsiňiz. Indi ýazgyny okanymda özümiň ozal näme üçin bu zatlary görmändigime haýran galýaryn. Ýöne siz meniň aldaw içinde ýaşandygymy bilýärsiňiz. Ýene bir gezek sag boluň. Şelli meniň sapaklaryma gatnamazyndan öň köp wagtyň dowamynda mesihi bolupdy. Ýöne ol öz akly ugrunda söweş alnyp barylýardy. Ol bilmezligi zerarly weýran bolanlara degişlidi, Haşeý dördünji bap altynjy aýat. Şeýle, özleriniň şeýtanyň mekir duzagyndadygyny we pikirlerindedigini pikir hem etmeýän sansyz-sajaksyz mesihileriň biridi, Ikinji Korintoslar ikinji bap on birinji aýat. Mesihiler toba etme we Hudaýa bolan şahsy imany arkaly özleriniň şahsy hem ruhy dawalaryny çözenlerinde, olaram Şelliniň ýazan azatlygyny Mesihdäki azatlygyny duýýarlar. Hudaýa iman etmek, bu ýaşaýşyň mesihilik wariantydyr. Gumanistik filosofiýa bolsa ynsanlyk ýoludyr. Şonuň üçin olar ýygy-ýygydan dawalaşýarlar. Hudaýa bolan iman pikirlenişiň ýoklugyny göz öňünde tutmaýar. Şonuň üçin men size pikir etmegi bes etdirmegi maslahat bermeýärin. Gaýtam Hudaý biziň pikirlenip, oýlanyşykly saýlaw etmegimizi isleýär. Hudaý rasional Hudaýdyr. Şonuň üçin ol pikirlenişe bolan ukybymyzyň üsti bilen hereket edýär. Mesele biziň pikirleniş ukybymyzyň çäklidiginde we rasional düşündirişleri gözlemäge meýilligindedir. Reb, Gökler ýerden nähili beýiklikde bolsa, Meniň ýollarym-da siziň ýollaryňyzdan, Meniň pikirlerim-de siziň pikirleriňizden beýikdir diýýär. Işaýa 55-nji bap 9-njy aýat. Biz ynsaplyk pikirleniş ýoly bilen Hudaýyň pikirlerine akyl ýetirip bilmeris. Şonuň üçin biz Hudaýyň adamlaryna baglydyrys. A plan, Hudaýyň iman boýunça ýoludyr. B plan bolsa, ynsan pikirleriniň üsti bilen ýaşamaklykdyr. Gumanistler men muny Hudaýyň ýoly hasaplamaýaryn diýerler. Süleýman, Rebbe bütin ýüregiň bilen bil bagla, öz düşünjäňe daýanma, bütin ýollaryňda Ony tana, Ol hem seniň ýodalaryňy dogrular. Süleýmanyň pähimleri üçünji bap bäşinji altynjy aýat. A planyň güýji siziň garaýyşlaryňyz we Hudaýyň ýollarynyň hemişe dogrudygyna bolan ynamyňyz, şeýle hem oňa ynanma kararyňyz bilen kesgitlenilýär. B planyň güýji siziň Hudaýyň Sözüne garşydaş bolan pikirlere sarp edýän wagtyň mukdary hem güýji bilen kesgitlenilýär. B plan Hudaýy tanamaklyga garşy aýaga galýan gorag mehanizmi we berklikleri bilen häsiýetlendirilýär. Imana täze gelenleriň hemmesi B plana meýilli bolýarlar. Sebäbi olar Hudaýy we Onuň ýollaryny bilýänçäler başga hiç zady bilmeýärler. Mysal üçin, Hudaýyň plany boýunça nika bir gezeklik bolup, bütin ömre wepalylykda bolmalydyr. Aýdaly, mesihi aýal, Biziň nikamyz näçeräk saklanjagyny bilemok. Ýöne aýrylyşaýan ýagdaýymyzda men güzeranymy dolandyrar ýaly serişdesiz galmazlyk üçin meniň iş gözlänim gowudyr diýip pikir edip başlaýar. B planyň çäklerindäki islendik çözgüt aýalyň A plana bolan wepalylygyny ejizledýär. Aýal B plan hakda näçe köp pikirlense, ol şonça-da tiz amala aşýar. Aslyýetinde, ol öz nikasynyň bozulmagyny planlaşdyrýar. Mende öz nikam babatda B plan ýok. Sebäbi men Joanna bütin ömrüme wepaly bolmaga wada berdim. Hatda haýsydyr bir synaglar peýda bolanda-da, men öz aýalyma wepaly bolmaklyga garşy gelýän pikirleriň bolmagyna ýol bermezlige çalyşýaryn. Her bir imanly adam-da B planyň typançak wariantlarynyň pikirini etme synagy bolup biler. Men ruhy çopan bolup gulluk eden, seminariýadaky öňki talabymyň aýalyndan hat aldym. Ol adamyň stolunyň üstünde Aýrylyşma tarap döredijilikli ugur diýen kitaby görenimde, men öz üstüme belanyň inip gelýänine düşündim diýip ýazypdyr. Ol B plan hakda oýlanypdyr, şony hem saýlapdyr. Bu gün ýaşlaryň käbirleri özleriniň saýlanlaryna özlerini doly bagyş etmän durmuş gurýarlar. Olar eger nikam başa barmasa, men hemişe-de aýrylyşyp bilerin diýip pikir edýärler. Munuň ýaly pikirler nikada abat galma umydynyň azdygyny görkezýär. Özüňiziň durmuşy planlaryňyzyň pikirini etmäge näçe köp wagt hem güýç sarp etseňiz, Hudaýyň öz durmuşyňyz babatdaky planyny gözlejekdigiňiz şonça-da şübheli bolýar. Siz Hudaýyň planyny ykrar etme bilen ýagdaýa öz düşünişiňizçe dyrjaşmaklygyň arasynda aljyraňňylyga düşüp bilýär. Ýagdaýa öz düşünişiňizçe dyrjaşmaklygyň arasynda aljyraňňylyga düşüp başlarsyňyz. Ýakup munuň ýaly adamyň ikigöwünli bolýandygyny, ähli ýollarynda durnuksyz bolýandygyny aýdýar. Ýakup birinji bap sekizinji aýat. Eger siz Hudaýyň A plany bilen özüňiziň B planyňyz arasyndaky yraň atmagy dowam etdirseňiz, siziň ruhy ösüşiňiz bes ediler. Mesihdäki kämilligiňiziň öňi beklener. Mesihilik durmuşynyň gündelik işleri lapykeçlik, sussupeslik we ýeňişler bilen belleniler. B plan baradaky pikirler nirden aýlynýarka? Olarda üç sany esasy çeşmesi bolýar. Birinjiden, siziň teniňiz gumanistik pikirler bilen ideýalary emele getirýär. Siziň teniňiz bu Mesihe gelmezinden öň Hudaýa bagly bolman ýaşamaga öwrenişdirilen bölegiňizdir. Halas bolmagyňyzdan ozal siziň durmuşyňyzda A plan ýokdy. Siz Hudaýdan daşdadyňyz. Onuň ýollaryny bilmeýärdiňiz. Şonuň üçin üstünlige ýetme kararyndan we şahsy resurslaryňyzyň we tebigy ukyplaryňyzyň üsti bilen gün görme kararyndan dolduňyz. Ýokardan doglanyňyzdan soň siz täze şahsyýet bolduňyz. Ýöne siziň aklyňyzdaky geçmiş baradaky ýady süpürip taşlamaga hiç kim synanyşmady. Siz özüňiziň imandaky täze durmuşyňyza B planyň köne endiklerini hem teniň paradigmalaryny alyp geldiňiz. Paradigma belli bir söz toparyna degişli sözleriň üýtgeýiş jemi, nusgasy. Özüňiziň täze şahsyýetiňiz Hudaýa bagly bolup ýaşamagy we A plana eýermegi islese-de, teniňiz hemişe Hudaýa bagly bolman ýaşamak üçin B planyň ýollaryny teklip edýär. Ikinjiden, töweregimizdäki günäli dünýä mydama bize täsirini ýetirip durýar. B plan mentalitetinde köpçülikleýin habar beriş serişdeleri bilen dünýewi gurşaw agdyklyk edýär. Üçünjiden, bu dünýäniň hudaýy Erem bagy döwründen bäri Hudaýyň sözüne garşy durup gelýär. Ýalanyň şol atasy, eger özüne ýol berilse, How enäniň edişi ýaly, Hudaýyň çagalaryny synaga salar, aýyplar we aldar. Mundan başga-da, ýalan pygamberler hem ýalan mugallymlar, mediumlar hem okkult güýçleri-de ençe adamlary dogry ýoldan çykarýarlar. Biziň aklymyz ugrundaky söweş A plan bilen adamlaryň üstüne dünýäden, tenden we şeýtandan çykýan güýçleriň üsti bilen inýän B planyň arasyndaky dawa syrygýar. Siziň göwnüňize bu söweşde özüňiziň ejiz pida ýaly bolup görünmegiňiz, özüňizi hokkeý şaýbasy ýaly kä ol tarapa, kä-de bu tarapa zyňýanlary ýaly bolup görünmegi mümkin. Ýöne siz ejiz dälsiňiz. Aslyýetinde, öz aklymyz ugrundaky göreşde ýeňmegimiz üçin zerur bolan zatlaryň hemmesini Hudaý bize berdi. Aklyň gatylygy. Bu göreşiň tebigaty Ikinji Korintoslylar onunjy bap üçünji bäşinji aýatda berlendir. Çünki biz dünýäde gezýän hem bolsak, dünýä ýollary boýunça söweşýän däldiris. Sebäbi biziň söweş ýaraglarymyz dünýewi däldir. Galalary ýykmak üçin Hudaýyň gudratyna eýedir. Biz ters çekişmeleri Hudaýyň biliminiň garşysyna aýaga galan her bir belentligi ýykyp, her pikiri Mesihe boýun bolmaga ýesir edýändiris. Bu göreşdäki goranyş ýaraglary efeslileriň altynjy babyndaky ýaraglardan tapawutlanýar. Bu ýerde berilýän obraz hüjüm ediji galalary ýykmaklyga niýetlenen diwar ýykyjy tarana meňzeýär. Ýöne olar nähili galalar we olar Hudaýy tanamaklyga nädip garşy aýaga galýarlar? Töwerek-daşyň motiwasiýasy. Ýada salyň, biz bu günäli dünýä fiziki taýdan diri, emma ruhy taýdan öli bolup indik. Efesler ikinji bap birinji üçünji aýatlar. Biziň durmuşymyzda Hudaýyň barlygam, Onuň ýollaryna düşünmekligem ýokdy. Şonuň üçin biz Hudaýa bagly bolman ýaşamagy öwrendik. Bäbekler gürläp bilmeýärler. Olarda nämedir bir zat babatda anyk gatnaşyklar ýa-da garaýyşlar ýok. Çagalyk ýyllarymyzda şahsyýetimiziň emele gelmeginden, bilen zatlarymyzyň hemmesi özümiziň önüp-ösen gurşawymyzdan alnypdy. Bu iki ýol bilen bolup geçipdi. Birinjiden, biz agdyklyk edýän zatlardan öwrendik. Gatnaşyklar hem garaýyşlar öz önüp-ösen maşgalamyzdaky uzak wagtlap synlan zatlarymyzdan, oýnan ýerlerimizdäki gurşawdan, okan mekdebimizden, gatnaşan dostlarymyzdan, gatnan ýa-da gatnamadyk ýygnaklarymyzdan alnyp emele getirildi. Şu çaga duýgularynyň hemmesi biziň dünýägaraýşymyzy emele getirdi. Şol bir ýagdaýlarda önüp-ösen iki çaganyň öz durmuş tejribesini dürli görnüşde düşündirýändigine akyl ýetirmek wajypdyr. Olarda meňzeş bolmadyk çaga duýgulary bolup biler. Biri ýagdaýlara dostluk söýüji hökmünde düşünip biler. Ol özüni töweregindäkileriň heläk ediji täsirlerinden goran, özüni söýen ene-atasyny ýatlar. Beýleki çaga bu dünýäniň hapasy üçin açyk bolan duşmançylykly ýagdaýda ulanyp biler. Ýöne olaryň ikisem meňzeş derejede Mesihe mätäçdirler. Ikinjiden, gatnaşyklarymyz bilen garaýyşlarymyz hem ene-atamyzyň ölümi, aýrylyşma, intellektual, fiziki ýa-da seksual zorluklar ýaly agyryly başdan geçirmeleriň esasynda biziň aklymyzda emele gelýär. Wagtyň geçmegi bilen biziň aňymyzda ýygnanmak bilen agdyklyk edýän zatlardan tapawutlykda şol zeper ýetirijilikli duýgular ýadymyza okdurylyp girip güýçli hem dowamly täsir döredýär. Pawlus bu dünýäde meňzeş bolman Hudaýyň halaýan oňat kämil isleginiň nämedigini aňlar ýaly pikiriňiziň täzelenmegi bilen üýtgäň. Diýýär. Rimliler on ikinji bap ikinji aýat. Gep dürli görnüşde bolsa-da, hemmämiziňem bu dünýä meňzeş bolýandygymyzda we şeýle etmegi dowam etdirip bilýändigimizdedir. Hatda mesihi bolubam, bu dünýewi adamlary diňläp, erbet programmalary seredip, nädogry adamlar bilen dostlaşyp we ýol bermesiz bolan pikirleriň gelmegine ýol berip bileris. Biz öňkimiz ýaly Hudaýa bagly bolman ýaşama synagynyň öňünde durus. Sebäbi günäli dünýäde ýaşaýarys. Synaglar. Synaglar hemişe pikirleriň üsti bilen gelýär, şonuň üçin garşy durmanyň açary şol pikire mesihe tabynlyga ýesir etmededir. Keýti atly gyz baradaky gyzykly komiks meniň ýadyma düşýär. Komiks özara baglanyşýan düşündirişli suratlardan ybarat kiçeňräk kitapça. Ol kitapçada başyna goýberilen pikirleriň Keýtini ädimme-ädim gitmeli däl ýerine nädip alyp gidendigini suratlandyrýar. Birinji pikir, Men gitjek, ýöne uly dükandan aýlanyp geçjek. Ikinji pikir, Men uly dükanyň ýanyndan geçjek. Ýöne oňa girjek däl. Üçünji pikir, Men oňa girjek, ýöne süýjüler bölümine girjek däl. Dördünji pikir, Men süýjülere seretjek, ýöne olary elime-de aljak däl. Bäşinji pikir, Men olary elime aljak, ýöne satyn aljak däl. Altynjy pikir, Men olary satyn aljak, ýöne gaby açjak däl. Ýedinji pikir, Gaby açjak, ýöne ysgajagam däl. Sekizinji pikir, diňe ysgajak, ýöne datjagam däl. Dokuzynjy pikir, datjak, ýöne hemmesini iýjek däl. Onunjy pikir, iýjek, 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 iýjek! Hudaýyň islendik synagdan haça durma mümkinçiligini berendigini Mukaddes Kitap aýdýar. Birinji Korintoslylar onunjy bap on üçünji aýata serediň. Keýsili suratlandyrmada görkezişi ýaly, ters pikirlerden ilkinji ädimi ätmezden öň gaça durmaly. Keýti uly dükandan aýlanyp geçme kararyna gelende söweşde ýeňlipdi. Eger birinji pikiri ýesir etmeseňiz, onda hökman synag bilen alyp barjak söweşiňizde ýeňlersiňiz. Biziň hemmämize bosaga çenli pikirlenmegi öwrenmek gerek. Synaglar hem pikirler hakykata garşy aýaga galan wagtynda olardan gaça durmak gerekdir. Mysal üçin, ten höwesi bilen göreş alyp barýan adam pornografiýaly suraty görýändir. Onda oňa, Meniň günä baglylygym gutardy. Men ol günä tabyn bolmaly däldirin. Men häziriň özünde şol pikiri Mesihe tabynlygyna ýesir etmegi saýlaýaryn. Men bu surata seretjek däl we ol hakda pikirem etjek däl diýen pikir bilen garşy durma mümkinçiligi bardyr. Ol surata seretmeýär-de, žurnaly zyňýar. Ýa-da şonuň ýaly synag bar bolan ýerden gidýär. Eger ol ikirjiňlense ýa-da bosagada eglenip, şol surata seretse, bu tema boýunça taslama tapyp başlasa, emosional gözýetimi öjükdirer-de, saklamasy kyn bolan fiziki reaksiýany alar. Ol başdan pikiri hem synagy ýesir etmelidir. Ýogsam olar ony ýesir ederler. Pikirler we saýlaw. Eger siz pikiriňizde synaga salyjy pikiri kiçeldip başlasaňyz, onda emosiýalaryňyz herekete geler-de, biziňem şol islege tabyn bolma mümkinçiligimiz artar. Emosiýalaryň pikirleriň netijesi bolup durýandygy baradaky fakt psihiki saglyk ulgamyndaky lukmanlar tarapyndan subut edilendir. Biz şahsy duýgularymyzy göni gözegçilik astynda saklap bilmeýäris, ýöne pikirlerimizi gözegçilikde saklap bileris. Ine näme üçin pikir biziň ähli hereketlerimizi dolandyrmanyň merkezi bolup durýan eken. Siz öňünden pikirlenmän hiç zat edip bilmersiňiz. Pikirlere fiziki hem emosional garaýyşlar şeýle tiz bolýan welin, göwnümize özümiz bu prosese gözegçilik edip bilmejek ýaly bolup görünýär. Ýöne bu beýle däldir. Her bir imanly adamda boýun towlama düwmesi, ýok diýme düwmesi bardyr. Ol içinden nähili oýlanýan bolsa şeýledir. Süleýman pähimleri 23-nji bap 7-nji aýat. Eger adamyň pikirleri hakykaty şöhlelendirmese, onda onuň duýgulary hakykaty şöhlelendirmez. Aýdaly, duşenbe güni size anna gününde işden çykarylmagyň garaşýandygyny gulagyňyza baryp ýetýär. Siz gün ýakynlaşdygyça köp alada galarsyňyz. Soň siz anna güni ertir sagat onda başlygyň ýanyna barmalydygyňyzy penşenbe güni aýdýarlar. Siziň kelläňizde her hili pikirler güwwüldeşip aýlanýar. Bar-da onuň stolunyň üstüne işden çykýandygyň baradaky arzaňy goý. Ýa-da ertire çenli garaşmak nämä gerek? Oňa eýýäm şu gün işden çykýandygyňy aýt. Anna güni gelip ýetýär. Sizem duranja howsala ýumagyna öwrülýärsiňiz. Siz gapyny açyp, başlygyň otagyna giren badyňyza, ýokarky başlyklaryň hemmesi hor bolup, Garaşylmadyk sowgat, seniň wezipäňi ýokarlandyrdyk-da, seni ýokary derejä geçirdik diýip gygyrýar. Eger adamyň pikirleri hakykaty şöhlelendirmese, onda onuň duýgulary hakykaty şöhlelendirmez. Siz özüňizi işden çykarjak bolýarlar diýip pikir edeniňizde, siziň gaharlanan duýgularyňyz hakykata laýyk gelmedi. Sebäbi öz ynanan myş-myşlaryňyz ýalan bolup çykdy. Soňky duýan şatlygyňyz bilen mesihileriň ençemesi özlerini halas edilen ýaly duýmaýarlar. Olar Hudaýy tanamaklyga garşy aýaga galýan, ýöne pikirleri zerarly Hudaýyň özlerini söýýändigini duýmaýarlar. Gatylyklary çym-pytrak edip, Her bir pikirimizi Mesihe tabyn bolmaklyga ýesir edenimizde, emosiýalarymyz Hudaýyň söýgüsiniň reallygyna laýyk gelip başlaýar. Eger ýalana ynanma kararyna gelsek, emosiýalarymyz biziň synaglaryň jaýrygyna tarap has-da çuň alyp gider. Hereketler, endikler, gatylyklar. Synaglar babatdaky pikirleriňiziň B planyna alyp barýan emosional reaksiýany aýaga galdyrýan badyna Siz şol plan boýunça hereket edip başlaýarsyňyz-da, şonuň ýaly herekete endik edinýärsiňiz. Siziň öz hereketleriňize gaharlanmagyňyz ýa-da öz hereketleriňiz üçin jogap bermeýändigiňizi aýtmagyňyz mümkin. Emma siz şol etapda öz hereketleriňiz üçin jogapkärçilik çekýänsiňiz. Sebäbi siz synag baradaky pikirler akylyňyzyň bosagada peýda bolup başlan badyna pikirleriňizi ýesir edip bildiňiz. Adam hereketlerini öwrenýän hünärmenler eger haýsydyr bir hereketi bir ýarym aýyň dowamynda gaýtalasaňyz, onda endik emele getirýändigiňizi aýdýarlar. Eger şol endigi uzak wagtlap gaýtalasaňyz, onda sizde gatylyk emele gelýär. Aňyňyzda pikirleriň we garaýyşlaryň gatylygy kök uran badyna, size saýlaw edip adaty hereketleriňize garşy çykmaklyk gaty kyn bolar. Bu ýagdaýy köne ýük maşynda şol bir hapa ýolda elmydama ýöremeklik bilen deňeşdirip bolar. Netijede ýolda çuň teker yzlary emele gelýär. Ahyrsoňunda size hatda maşyny sürmegem gerek bolmaz. Maşynyň özi adaty usul bilen teker yzlaryndan ýörär gider. Şonuň üçin ondan çykjak bolup edilýän islendik synanyşyk uzak wagtlaýyn hem agyr göreşe duçar bolar. Gatylyk bu aňa berkidilen endikler. Bu wagtyň geçmegi ýa-da trawmatik başdan geçirmeleriň netijesinde aňda ornaşyp galan ýatdaky teker yzlarydyr. Mysal üçin ýetmezçilikli duýgy hem gatylykdyr. Kimdir biri bilen deňeşdireniňde hiç kimem ýetmezçilikli duýgy bilen dogulmaýar. Ýöne siz töweregiňizdäki dünýäden hemişe kimdir biriniň size garanda güýçliräkdigi, gelşiklidigi we gowudygy barada habar alsaňyz, sizde ýetmezçilikleriň giden toplumy emele gelip biler. Eger siziň kakaňyz arakhor bolsa, şonuň bilen baglanyşyklykda hem sizde gatylygyň peýda bolmagy mümkin. Aýdaly arakhor kakasy bilen maşgalada üç sany ogul ulaldy. Kakasy her gije serhoş hem gaharly öýe gelende, uly ogly özüni oňa garşy durup biler ýaly derejede güýçli hasaplaýar. Ol kakasyna, Maňa degmäge het edäýme, ýogsam ökünersiň diýýär. Ortaky ogul özüni gorap biler öýtmeýär. Sebäbi ýagdaýlara öwrenişmäge synanyşyp adaty durnuksyz adam bolýar. Ol kakasyna Salam kaka ýagdaýlaryň gowumy? Saňa bir zat getirip berelimi? Belki birini çagyrmalydyr diýýär. Iň kiçisi kakasyndan diňe gorkýar. Kakasy gaýdyp gelende ol krowadyň aşagyna ýa-da ammarjyga gizlenmäge çalyşýar. Ol kakasy bilen gepleşmezlige çalyşýar we dawa-jenjelden gaça durýar. 20 ýyl geçenden soň kakasy ölýär. Ýöne eýýäm ol ullakan adamlar garşydaşlykly ýagdaýa duş gelýärler. Siz nähili pikir edýärsiňiz, olar oňa nähili gararlar? Ulusy özüni goramaga synanyşýar, ortanjysy ýaranjaňlyk edýär, kiçisi bolsa söweş meýdanyndan gaçar. Olar duşmançylykly ýagdaýlaryň hötdesinden gelmegi şeýle öwrenipdirler. Çuň ornaşan mentalitet hem hereketleriň modeli olaryň aňynda gatylyk emele getirdi. Duşmançylyk bu gatylykdyr. Duşmançylykly pikirlerden we hereketlerden ejir çekýän adamlar howp peýda bolan badyna özlerini gaharly alyp barýarlar ýa-da jedelleşýärler. Olar kyn ýagdaýlaryň hötdesinden gelmegi şeýle öwrenipdirler. Munuň ýaly adama duşmanyny söýmeklik, özüni näletleýänlere ak pata bermeklik, özüni uranlarynda beýleki ýaňagyny tutmaklyk kyn bolýar. Gomoseksuallygam gatylykdyr. Hudaýyň nazarynda gomoseksualizm ýaly düşünje ýok. Hudaý bizi erkekler hem aýallar edip ýaratdy. Ýöne gomoseksual pikirleri, duýgulary we hereketleri otrisatel duýgulara ýa-da mental synaglara degişli etmek bolar. Munuň ýaly duýgular seksual duýgulary, fantaziýalary hem azgynçylygy öjükdirýär-de, adamy seksual şahsyýet baradaky ýalana ynanmaga mejbur edýär. Anoreksiýa bilen bulimiýa-da aklyň gatylygydyr. Naharlanmak bilen baglanyşykly bolan düzgün bozulmanyň iýmit bilen hiç hili umumylygy ýokdur. 43 kilogram agramy bolan aýal aýnanyň öňünde durup, özüni semiz hasaplaýar. Ýöne ol özüniň göze görnüp duran ýalňyşyny görmeýär. Ol özi babatdaky otrisatel pikiriň pidasy boldy. Şol ýalan hem onuň aňynda orun tutdy. Ýa-da trawmatik duýgular, mysal üçin ýorluk zada insest wagtynda onuň kalbyna aralaşdy. Aklyň täzelenmegi. Biz galan ömrümiziň dowamynda aňyň şuňa meňzeş gatylyklarynyň pidasy bolup galmalymy? Elbetde ýok. Eger bizi nädogry terbiýeleýän bolsalar nädogry ýagdaýlary üýtgetmek mümkinmi? Eger biz ýalana ynanmaga endik eden bolsak, onda indi hakykata ynanma kararyna gelmek mümkinmi? Eger biz kompýutere nädogry programma goýan bolsak, onda onuň programmasyny üýtgetmek bolýarmy? Elbetde hawa. Ýöne munuň üçin biz Öz aňymyzy täzelemegi islemelidiris. Nädip? Biziň durmuşymyz Hudaýyň Sözüni eşitme, Mukaddes Kitaby öwrenme merkezinde Mesih bolan şägirtçilik maslahat bermeler arkaly aň täzelendigiçe özgerer. Rimliler on ikinji bap ikinji aýat. Käbir gatylyklaryň Hudaýy tanamaklyga garşy gozgalaň turuzýan pikirler bolmagyna sebäpli Hudaýy söýýän ata hökmünde özüňi bolsa, Onuň kabul eden çagasy hökmünde tanamakdan başlamak gerek. Ikinji Korintoslar onunjy bap bäşinji aýat. Siziň aňyňyzda diňe bir nädogry pikirleriň döremegi bolup geçmeýär. Siz diňe bir içinde ulalan dünýewi sistemalaryňyza, onuň netijesi peýda bolan hereketleriň teň höwesli modellerine garşy gozgalaň turuzmaýarsyňyz. Siz şeýle hem öz aňyňyzy Hudaýyň özüňiz üçin taýýarlan planlaryna garşy bolan pikirlerden doldurmagy planlaşdyrýan şeýtana garşy aýaga galýarsyňyz. Aňda gatylyk döreden pikirleriň üstesine bizde Korintoslara ikinji hata Onunjy bap bäşinji aýata laýyklykda, pikirlerimizi dolandyrmak üçin bir pursatlaýyn jogapkärçiligem bar. Biz ters çekişmeleri, Hudaýyň biliminiň garşysyna aýaga galan her bir belentligi ýykyp, her pikiri Mesihe boýun bolmaga ýesir edýändiris. Ýöne bize pikirlerimizi ýesir etmek nämä gerek? Sebäbi olar Hudaýyň ýollaryna garşydyr we olaryň duşmanyň pikirleri bolmagy mümkin. Pawlusyň ikinji Korintoslylarda şeýtanyň hereketleri bilen baglylykda pikir sözüni ulanandygyna üns beriň. Pawlus imansyz adamlaryň ruhy garşydaşlarynyň we gözleriniň gapylmasynyň arasynda şeýtanyň durandygyny görkezýär. Ýöne olaryň akyllary küteldi. Bu dünýäniň taňrysy imansyzlaryň akyllaryny küteldendir. Ikinji Korintoslar üçünji bap on dördünji aýat. Pawlus şeýle diýýär, Şeýtanyň imanlylary aldaýandygyny hem-de olaryň arasynda bölünişigiň döredýändigini aýdýar. Emma ýylanyň How enäni kezzaplyk bilen aldaýşy ýaly, siziň hem pikirleriňiz bozulyp, Mesihde bolan sadalykdan aýrylarmykaň diýip gorkýaryn. Ikinji Korintoslar on birinji bap üçünji aýat. Çünki biz onuň ýaman niýetlerinden habarsyz däldiris. Ikinji Korintoslar ikinji bap on birinji aýat. Eger şeýtan siziň aňyňyza bir pikir ýa-da ideýa saklamak başartsa, ol bolsa muny edip bilýär. Oňa sizi olaryň özüňizkidigine ynandyrmak kyn bolmaz. Şeýtanyň strategiýasy, siziň aňyňyza pikirleri hem ideýalary berip, ondan soň hem, sizi olaryň özüňizkidigine ynandyrmakdan ybaratdyr. Şuňa meňzeş zat Dawut patyşada bolup geçdi. Şeýtan Ysraýyla garşy çykyp, Dawudy ysraýyl halkynyň adam sanyny bilmek küýüne düşürdi. Birinji ýyl ýazgylary, 21-nji bap birinji aýat. Hudaý bolsa beýle etmegi gadagan edipdi. Şol sebäpdenem Dawut şeýtanyň planyna laýyklykda hereket edipdi. Ýöne şeýtan Dawuda, eýsem, aç-açan görnüpdimi? Eýsem, Ysraýylyň sanyny bilmegi Dawuda özüniň buýruk berýändigini aýdypmydy? Şübhelenýän. Dawut takwa adamdy. Şonuň üçin ol şeýtana boýun bolmazdy. Ýöne bu pikiri Dawudyň kellesine şeýtan salan bolsa näme? Onda-da birinji ýöňkemedäki birlik sanyny-da salan bolsa näme? Dawudyň kellesine Maňa öz goşunymyň näderejede uludygyny bilmek gerek. Maňa öz goşunymy sanamak gerek diýen pikir gelen bolsa näme? Bu Dawudyň pikiridi. Bolmanda ol şeýle pikir etdi. Ýöne Ýazgy munuň tersine gürleýär. Eger şeýtan siziň aňyňyza bir pikir ýa-da ideýa salmak başartsa, ol bolsa muny edip bilýär. Oňa sizi olaryň özüňizkidigine ynandyrmak kyn bolmaz. Eger siz muny şeýtanyň edýändigini bilen bolsaňyz, onda siz ol pikirleri ret edersiňiz. Şeýle dälmi? Ýöne ol öz tekliplerini öz pikirleriniň we ideýalarynyň görnüşinde berse, siz dogrusy olary kabul edýärsiňiz. Bu onuň birinji aldawydyr. Iudanyň Isa haýynlyk etmegine hut şeýtanyň itekleýändigine başda düşünendigime men şübhelenýärin. Ýöne Ýazgy bize bu hakda aýdyň aýdýar. Agşam nahary çagydy. Isa haýynlyk etmegi Simunyň ogly Iuda Iskariotyň ýüregine iblis eýýäm guýupdy. Ýahýa on üçünji bap ikinji aýat. Belki, Iuda şeýle etmek bilen Isany Ysraýyl rimlilerden azat etmeklige iteklärin öýdendir. Ýogsa-da, ol şeýtan üçin ejizdi, sebäbi ol ogrudy. Hananiýa bilen Sapfirananyň satylan emläginiň bir bölegini gizlemegi, şol bir wagtyň özünde-de, olar hemme zadyny berdiler diýip pikir eden beýleki ýygnak agzalaryndan öwgi hem goldaýjy seslenmeleri almagy özleri oýlap tapandyr öýden bolmaklary mümkin. Eger olar munuň şeýtanyň ideýasydygyny bilen bolsalar, belki beýle etmezdiler. Ýöne Ýazgy olaryň pikirleriniň çeşmesini görkezýär. Hananiýa şeýtany Mukaddes Ruhy alda-da, satylan ýeriň bahasyny bir bölegini özüňe al diýen päline näme üçin ýüreginden ýer berdiň? Resullaryň işleri bäşinji bap üçünji aýat. Talbotdaky talyplarymyň biri meniň ýanyma maslahata Tinany alyp geldi. Tina öz durmuşynda bolup geçen akla sygmajak zatlaryň netijesinde çynlakaý emosional kynçylyklary başdan geçiripdir. Çagalykda, soňam ýetginjeklik ýaşynda ol köp gezekler gurban getirmeleriň we däbe öwrülen zorluklaryň şaýady bolýar. Kakasy, dogany we doganynyň dosty ony birnäçe gezek zorlaýarlar. Ol şeýtana ynanýanlaryň sežde etme wagtynda özüniň gowy görýän kiçijik güjügini däp boýunça ýakma gurbany edişlerini görýär. Ol psiholog bolmany okap ýören wagtynda geçmişiň gynaýjy ýatlamalarynyň hötdesine gelmäge umyt edýärdi. Ol magistr derejesini alandan soň, doktorantura girmek isleýär. Emma onuň durmuşy bulam-bujarlykdan doludy. Men Tina, eger özüni durmuşyna kabul etse, onda özüne Isa Mesihiň kömek edip biljekdigini düşündirdim. Sen Mesihi durmuşyňa çagyrmak isleýärsiňmi? diýip, men ondan soradym. Men muny soňrak ederin, diýip, ol kellesini yrady. Tinanyň taryhyny eşidenimden soň, onuň kellesinde nämeleriň bolup geçýändigini güman etdim. Tina, sen meniň aýdýan zatlaryma garşy gönükdirilen pikirleri eşidýärsiňmi? Belki, olar saňa haýbat atýandyrlar. Tina, olar seni aldaýarlar. Şeýtan bolsa ýalanyň atasydyr. Men şonuň bilen Hudaýyň Sözündäki beýleki hakykatlary-da paýlaşdym. Şonuň üçin ol on minutdan soň Isa Mesihe öz ýüregini berdi. Eger şeýtan sizi ýalana ynandyrmak başartsa, siz belli bir derejede şahsy durmuşyňyza gözegçiligi ýitirýärsiňiz. Aýdaly, meniň özümem ýalňyşýaryn, sizi-de ýalana ynanmaga mejbur edýärin. Sizi şol ýalanyň öz durmuşyňyza täsirini ýetirjekdigine düşünýärsiňizmi? Aýdaly, kimdir biri siziň adamyňyzyň biwepalygy baradaky myş-myşy ýaýradýar. Sizem bu gyýbaty eşitdiňiz. Eger siz bu ýalana ynansaňyz, ol adamyňyza bolan duýgyňyzy hem gatnaşygyňyzy üýtgedermi? Şonuň üçin eger siz. Her bir pikiriňizi Isa Mesihe tabyn etmek islemeseňiz, onda şeýtanyň öz durmuşyňyza zelelli, hatda weýrançylykly hem täsir etmegine ýol berersiňiz. Ýalanyň üstüni açyň. Şonda siz söweşde ýeňersiňiz. Şeýtan ýeňlen duşmandyr. Şonuň üçin onuň güýji çäklidir. Ýöne ol barybir öňküler ýaly ýalan sözlemäge, aldamaga we bütin älemi azdyrmaga ukyplydyr. Ylham on ikinji bap dokuzynjy aýat. Isa, Iblis hiç wagt hakykatyň tarapdary bolmandy. Çünki onda hakykat ýok. Ol ýalan sözlän mahaly öz-özünden sözleýär. Çünki ol ýalançy, ýalanyň atasy diýdi. Ýahýa sekizinji bap, 44-nji aýat. Şeýtanda abraýam ýok. Sizi aldamak başardanda we sizem oňa ynananyňyzda, özüne bereniňizden başga size ygtyýaram ýok. Häzirki zaman mesihileriň şeýtanyň näçeräk aldaýandygyny men takyk aýdyp biljek däl. Men öz maslahat bermämde bir gezek diýen ýaly ýalan garaýyşlara duş gelýärin. Köp mesihileriň aňlarynda sesler eşidýär. Ýöne özlerini başgalaryň aklyndan azaşan hasaplaryndan Howatyrlanyp muny aýtmakdan gorkýarlar. Meniň maslahatymy berýän mesihilerimiň aglaba bölegi özleriniň pikirlerindäki bulam-bujarlykdan ejir çekýärler. Bu bolsa olaryň durmuşyna we bagyş edilmesine otrisatel täsirini ýetirýär. Bu mental meseleler adatça olaryň ten islegli durmuşda ýaşaýandygyny, şeýle hem Pawlusyň özümize duýdurýan urşuny, ýagny özleriniň pikirleri ugrundaky ruhy urşy görkezýär. Ruh nygtap aýdýar, Soňky wagtlarda käbir adamlar imandan däner, aldawçy ruhlara, jynlaryň taglymatlaryna gulak asar. Birinji Timoteus dördünji bap birinji aýat. Şeýtanyň esasy ýaragynyň ýalan bolup durýandygy üçin siz mundan hakykat bilen goranýarsyňyz. Şeýtanyň çaknyşygy, bu güýçleriň çaknyşygy däl-de, şeýtanyň hakykat bilen çaknyşygydyr. Hudaýyň hakykatynyň kömegi bilen şeýtanyň ýalanynyň üstüni açanyňyzda, Hudaýyň hakykatynyň güýji ony öldürýär. Ine näme üçin Isa, Siz hakykaty bilersiňiz, hakykat-da sizi azat eder diýen eken. Ýahýa sekizinji bap 32-nji aýat. Ine näme üçin ol, Olary dünýäden almagyňy däl-de, ýamanlykdan goramagyňy dileýärin. Olary hakykatyň bilen mukaddes et. Seniň sözüň hakykatdyr diýip doga eden eken. Ýahýa on ýedinji bap on bäşinji aýat. Ine näme üçin Hudaýyň ýaraglarynyň hemmesini sananda, ilki bilen duşmana garşy çykyp biläýjek zadymyzy, ýagny hakykat guşagyny agzaýan eken. Efesler altynjy bap on dördünji aýat. Daňdan garaňkylygyň Günüň ýagtysyna garşy durup bilmeýşi ýaly şeýtanyň ýalany-da hakykata garşy durup bilýän däldir. Biz garaňkylygy dargatmaga däl-de, çyrany ýakmaklyga çagyrylandyrys. Ýalanyň ruhlary saçakçylar kimindir. Olar diňe gijelerine gelýärler. Şonuň üçin çyrany ýakan badyňyza olar garaňkylykda gizlenýärler. Pikir ugrundaky göreşde ýeňiş gazanmak. Birinjiden size pikiriňiziň täzelenmegi bilen üýtgemek gerek, Rimliler on ikinji bap ikinji aýat. Ýöne pikiri nädip täzeläp bolar? Ony Hudaýyň Sözi bilen doldurmak arkaly pikir ugrundaky göreşde ýeňmek üçin ýüregiňizde Mesihiň parahatçylygynyň höküm sürmegi, Kolosseler üçünji bap on bäşinji aýat, we Mesihiň Sözüniň bütin baýlygy bilen ýüregiňizde ýaşamagy gerekdir. Pikiriňizi Hudaýyň hakykatlaryndan doldurdygyňyzça ýalany tanap, ony ýesir etmegi öwrenersiňiz. Öz pikirleriňizi kofeden doly bolan çäýnek görnüşinde göz öňüne getiriň. Ol kofeden doly bolandygy sebäpli gara görünýär we güýçli ys çykarýar. Ýöne siz öz pikiriňiziň dury suw ýaly bolmagyny isleýärsiňiz. Ýöne kofäni filtrden geçirip ýa-da arassalap, ony dury suwa öwürmek mümkin däl. Indi bolsa bir harsaň dury buzy kofeli çäýnegiň ýanynda duranyny, şol harsaňyň ýüzünde-de Hudaýyň Sözüniň ýazylanyny göz öňüne getiriň. Siz şol harsaňy durşuna kofe çäýneginiň içine ýerleşdirip bilmeýärsiňiz. Sebäbi siz kofe çäýnegine her gün ýekeje kubdan taşlamak gerek. Eger siz uzak wagtyň dowamynda şeýle etseňiz, onda ahyrsoňunda kofäniň belli bir bölegi ol ýerde galan bolsa-da, bir wagtlar kofe çäýnegine Guýlan kofýany görmersiňizem, ysyny ýa-da tagamyny duýmarsyňyzam. Ýöne kofe çäýneginiň içine arassa buz bilen bilelikde bir çemçeläp ýalan bilen hapa guýmadyk ýagdaýyňyzda şeýle bolýar. Ikinjiden Petrus bize pikirimiziň bilini guşamaklygy maslahat berýär, Birinji Petrus birinji bap on üçünji aýat. Hasylsyz fantaziýalardan saplanyň. Siziň bir zatlar edýändigiňizi göz öňüne getirmek, ýöne muny etmezligiňiz howply zatdyr. Siziň reallyk bilen baglanyşygy ýitirmegiňiz mümkin. Eger kellä uzak wagtyň dowamynda munuň ýaly hyýaly sahnalary ýükläp dursak, onda ol real wakalary açyk reňkinde hyýaly wakadan tapawutlandyryp bilmez. Eger siz uzak wagtlap aldap ýörseňiz, ahyrsoňunda onuň hakykatdygyna ynanarsyňyz. Ýazgy bizi hemişe Pikiri passiw däl-de, aktiw ullanmaga çagyrýar. Öz pikirlerimizi elmydama daşky dünýä gönükdirmegimiz gerek. Ýöne hiç haçan içki dünýä däldir. Şeýtan biziň pikirimiziň daşyndan aýlanyp geçmäge çalyşýar. Emma Hudaý. Hut şonuň üsti bilen hem işleýär. Üçünjiden, her pikiri Mesihe boýun bolmaga ýesir ediň. Ikinji Korintoslar onunjy bap bäşinji aýat. Bosagadaky başky pikirleriň barlygyna geçiriň. Her bir pikire Hudaýyň hakykatlary bilen baha beriň-de, synaglarda, aýyplamalarda we ýalanda ünsüňizi ýekeje sekuntlyk hem saklamaň. Her bir otrisatel pikire gadagan etmek gerekmi? Ýok. Ýogsam sizi kölüň ortasynda bolan, töwereginde bolsa 12 sany dyky ýüzüp ýören adama meňzetmek mümkin bolar. Ol adam şol dykylary suwuň astynda saklamaklyga synanyşmaga bütin ömrüni bagyş edip biler. Şol bolgusyz dykylara üns bermäň-de, kenara tarap ýüzüň. Mydama hakykaty saýlaň. Ony özüňiz üçin pikirleriň endik edilen we adaty obrazy bolýança saýlaň. Dördünjiden, özüňizi birahat pikirler gurşap alanda Hudaýa ýüzleniň. Hiç zadyň aladasyny etmäň. Her zatda dilegleriňizi doga we ýalbarma arkaly şükür bilen Hudaýa bildiriň. Filipliler dördünji bap altynjy aýat. A planyň garşysyna B planyň dünýewi pikirleri bilen islegleri aýaga galanda, olary dogada Hudaýyň öňüne getiriň. Şonda siz Hudaýyň öňünde öz pikirleriňizi boýun alyp, olary Onuň hakykatlarynyň öňünde açýarsyňyz. Ikigöwünli pikirler dargar-da, her hili düşünjeden ýokary bolan Hudaýyň parahatçylygy Mesih Isada siziň ýüregiňizi, pikirleriňizi gorar. Filipliler dördünji bap ýedinji aýat. Bäşinjiden, hakykaty saýlama jogapkärçiligini öz üstüňize alyň we özüňizi hakykata laýyk gelýän durmuşa bagyş ediň. Mahlasy, eý doganlar, dogry, hormatly, adalatly, tämiz, ýakymly, taryplanýan näme bar bolsa, artyk we öwgä mynasyp bir zat bar bolsa, siz şol hakda oýlanyň. Menden öwrenen, kabul eden, eşiden we gören zatlaryňyzy ediň. Onsoň parahatlyk beren Hudaý siziň bilen bolar. Filipliler dördünji bap sekizinji dokuzynjy aýat. Indiki taryh pikiriň gatylygy Hudaýyň Sözüniň hakykatlary bilen ýeňlende, mesihilerde nämeleriň bolup geçýändiginiň ajaýyp mysal bolup durýandyr. Jenni 30 ýaşdan geçen owadan hem zehinli aýal. Ol 20 ýyldan bäri bagyş edilen mesihi professional toparynda aýdymy aýdýar, saz ýazýar, öz ýygnagynda Hudaýy şöhratlandyrma aýdymlaryny aýtma gullugyny alyp barýar we şägirtler toparyna ýolbaşçylyk edýär. Jenni meniň konferensiýalarymyň birine geldi. Ol on bir ýyldan gowrak wagt bäri gandallar hem bu gatylyklaryň öňündäki gorky içinde ýaşap, bulimiýadan ejir çekipdir. Ol öýde ýeke galanda iýmite özüniň daşky keşbi bilen şahsy abraý duýgusy babatdaky şeýtanyň ýalanyna boýun bolýar. Bir gije adamsy öýde ýok wagty, ol özi kuşetkada ýatan bolaýmagyndan gorkupdyr. Şonuň üçin onuň öýüne hemme ýerinde uzak gije çyra ýanyp durupdyr. Ol maslahatlara gatnaýar, ýöne peýdasyz bolýar. Şol wagtyň bütin dowamynda ol öz gaýtarasyny getirme zerurlygyny çagalygyndaky trawmatik wakalaryň esaslanýan şahsy pikirlerine ynanýar. Konferensiýa wagtynda men meniň maslahat beren aşgazanda kynçylygy bolan her bir adam şeýtanyň ýalanyna esaslanýan gatylyklarynyň pidasydyr diýen jümläni aýdanymda düýbünden tötänden Jenna seretdim. Ertesi gün irden Jenni şol jümläniň meniň bütin ömrüme nähili täsir edenini siz göz öňüne getirip bilmersiňiz. Şu ýyllaryň dowamynda men öz-özüm bilen söweşdim. Şondan soň men duşmanymyň özüm däl-de, şeýtandygyna düşündim. Bu hakykat meniň üçin iň güýçli hakykat bolup çykdy. Göwnüme bolmasa, men on bir ýylyň dowamynda kör bolup birdenem gözüm açylan ýaly boldy. Men öýe barýançam ýol boýy agladym. Düýn agşam öňki pikirlerim ýanyma gaýdyp gelende, men olary hakykat bilen çalyşdym. Köp ýyllardan soň men ilkinji gezek gaýtarman ukladym diýip boýun aldym. Iki hepde geçenden soň Jenni maňa şeýle hat goýberipdir, Gadyrly doktor Anderson, siziň konferensiýada paýlaşan hakykatlaryňyz arkaly Rebbiň meniň üçin eden ajaýyp zatlarynyň hemmesini sanap çykyşyp biljek däl. Indi meniň Reb bilen gatnaşyklarym güýçli üýtgedi. Indi öz duşmanymy tananymdan we Mesihde ony ýeňendigime ynananymdan soň, meniň Gudratygüýçli hem rehimdar Halasgäre bolan minnetdarlygym real boldy. Ol baradaky aýdymlary gözýaşsyz diňläp bilemok. Şöhratlandyrma toparyny şatlykly gözýaşsyz alyp barmak maňa kyn düşýär. Bu hakykat meni Mesih bilen ýörişimde azat etdi. Indi Ýazgynyň aýatlary sahypalardan meniň üstüme bökýär, ozal bolsa men olary kynlyk bilen okaýardym. Gijelerine men hatda adamym ýok bolan wagtynda-da gorkman ýatýaryn. Men günuzyn öýde bolup aşhanada birgiden iýmitiň arasynda bolsamam, doly rahatlykda durup bilýärin. Synag ýa-da ýalan pikir meniň ýanyma süýrenip gelen wagtynda bolsa, men ony hakykat sözi bilen zyňyp goýberýärin. Siz meniň duýýan azatlygyma düşünip bilmersiňiz. Ozal uzak ýyllaryň we ejirli sagatlaryň dowamynda men ýalanyň gandallarynda bolupdyryn, elmydama iýmitden gorkup ýörüpdirin. Ine-de haýran galdyryjy üýtgeşmeler. Men ömrümde birinji gezek Reb bilen munuň ýaly diri gatnaşyklary duýýaryn. Bu eýýäm ruhy çopanyň sözleri netijesi däl we beýleki mesihileriň göreldesine eýermäge synanyşygam däl. Bu zatlaryň hemmesi meniňki. Men Mukaddes Ruhuň näderejede güýçlüdigine we doga etmesem özümiň nähili güýçsüzdigime düşünip başladym. Maňa doga etmeklik hemişe azlyk edýär. Mesihdäki hoşniýetligiňiz, Jenni. Onunjy bap. Mamla bolmak üçin çyn ýürekden sözlemelidir. Seminariýany gutaran badyma, örän uly ýygnagyň talyplar bölüminde gulluga başlanymda, men Judýa duş geldim. Ol uniwersiteti gutaryp, mugallymçylyk kärini ele aldy. Ol 26 ýaşyndady, ýöne altmyşynjy ýyllaryň önümi ýaly görünýärdi. Egninde ýyrtyk jinsisi bardy. Özem aýakýalaňaç gezýärdi. Elinde-de ýyrtylyp giden Mukaddes Kitaby göterip ýörýärdi. Judi ýygnakdan ýygnaga geçýärdi. Indi bolsa biz ýygnagymyzda gurnalan Mukaddes Kitaby öwrenmek boýunça aýallar toparyna gatnaýardy. Ol özüniň köp sanly kynçylyklary barada maslahat sorap, toparyň ýolbaşçysynyň ýanyna birnäçe gezek bardy. Toparyň ýolbaşçysy geçen ýyllaryň dowamynda Judiniň paranoid şizofreniýasy bilen psihiatrik keselhanasyna üç gezek düşendigini bilende, onuň maslahat berlende alar ýaly ýeterlik biliminiň ýokdugyna düşündi. Şonuň üçin ol menden Judi bilen duşuşmagymy haýyş etdi. Maslahat beriş ulgamynda meniň formal bilimim bolmasa-da, men Judi bilen gepleşmäge razy boldum. Judi öz taryhyny gürrüň berende, durmuşynyň soňky ýedi ýylyny ýada salmak oňa kyn düşdi. Men oňa ýönekeý psihologiki testleri berdim, ýöne ol olary başaryp bilmedi. Söhbetdeşligimiziň ahyrynda men özümde lapykeçlik duýdum. Sebäbi oňa nädip kömek etmelidigini göz öňüne getirip bilmeýärdim. Men şeýle diýdim, Men seniň bilen ýene duşuşmak isleýärin. Ýöne şoňa çenli ýygnak ýolbaşçylaryna boýun bolmagy men senden haýyş edýärin. Men şeýle diýen badyma ol ýerinden towsup turdy-da, gapa tarap ýöräp barşyna, Men bu ýerden gitmeli diýdi. Men Rebbiň özümi gyzdan soramagy meýillendirýändigime düşündim. Judi, sen Isany öz Rebbiň hökmünde ykrar edýärsiňmi? Ol bosagada yzyna öwrüldi-de, gyjap duran dişleriniň arasyndan, Meniň hojaýynymyň kimdigini Isadan sen sora diýdi. Soň gapyny tarkyldadyp ýapdy-da, otagdan çykyp gitdi. Men onuň Isany öz Rebbi hasaplaýanyny ýa ýokdugyny soramagymy dowam etdirip, onuň yzyndan gitdim. Her gezegem ol öz Rebbiniň kimdigini Isanyň özüne soramagymy maslahat bermek bilen jogap berdi. Ahyrsoňy onuň yzyndan ýetip, ýene-de, Judi, sen Isany öz Rebbiň hökmünde ykrar edýärsiňmi? diýip soradym. Bu gezek ol yzyna, maňa tarap öwrüldi. Ýüzüniň keşbem üýtgedi. Hawa, diýip, ol jogap berdi. Biz meniň ofisime gaýdyp baryp, bu barada gürrüň edip bilerismi? diýip, men onuň bilen näme hakda gürrüň etjegimi gaty bir ynamly bolman soradym. Hawa, elbetde, diýip, ol jogap berdi. Biz ofise gaýdyp gelenimizde, men ondan, Judi, öz pikirleriň ugrunda göreşiň barýandygyny sen bilýärmiň? diýip soradym. Ol kellesini atdy. Seniň bilen bu hakda haçanam bolsa bir wagt gürleşdilermi? Meniň ýüzlenen adamlarymyň hiç haýsysam bu temany galdyrmady. Olar ýa-ha meniň içimde nämeleriň bolup geçýändigini bilmediler, ýa-da munuň bilen iş salyşmaga gorkdular, diýip, gyz boýun aldy. Onda näme, biz bu barada gürrüň ederis-de, näme bolýanyny bileris, diýip, men ony ynandyrdym. Sen bu tema boýunça gepleşmäge taýýarmy? Judi razy boldy. Biz onuň bilen her hepde duşuşyp durduk. Men onuň kynçylyklary ýa-ha ahlak büdremeleriň netijesidir, ýa-da onuň açyklygynyň ýa-da okkult işleriniň netijesidir diýen netijä geldim. Şonuň üçin men onuň ahlak ölçeglerine düşünişini barladym. Ýöne bu ýerde hiç hili meseläniň ýokdugyny bildim. Şonda men ondan okkulty işe özüniň gatnaşan gatnaşmanyny soradym. Ýöne ol muňa meňzeş zat barada hiç haçan eşidibem görmändir. Şonda men hiç zada düşünmän galdym. Sebäbi aýdyň hem çynlakaý ruhy gapma-garşylygyň çeşmesiniň nämededigini düşünip bilmedim. Bir gün biz onuň bilen maşgala hakda gürrüň etdik. Ol meşhur çaga lukmany bolan kakasynyň bir şepagat uýasy zerarly ejesi bilen aýrylyşyp, maşgaladan gidendigini gürrüň berdi. Judiniň ejesi bilen maşgalanyň beýleki agzalary özleriniň ýigrenjini we öýkesini bildirýär. Maşgaladaky ýeke-täk mesihi bolan Judi özüniň Isa gowy şaýady bolmaly diýip pikir edýär. Ol söýýän hem parahatçylyk dörediji bolmagy makul bilýär. Ol öz duýgulary içinden özüni parçalaýan bolsa-da dymýar. Gel, kakaň hakda gürrüň edeli, diýip, men oňa teklip etdim. Men kakam hakda gürrüň etmek islemeýärin, diýip, ol çürt-kesik jogap berdi. Eger sen ol hakda gürrüň etseň, men giderin. Judi, bir munt saklan. Eger sen öz kakaň hakda bu ýerde gürrüň edip bilmeýän bolsaň, onda nirede gürrüň edip biljek? Eger bu emosional meseleleri şu ýerde çözmeseň, onda nirede çözjek? Men Ýazgydan Judiniň gynaýan kynçylyklary şöhlelendirýän iki parçany tapdym. Birinji parça Efeslilere hatdady, dördünji bap 26-njy aýat. Gaharlanyň, ýöne günä etmäň. Gaharyňyzyň üstüne gün ýaşmasyn. Iblise ýol bermäň. Judiniň kakasyna garşy gönüden çözülmedik gahary bilen kinesi hiç haçan açyk aýdylmandy. Onuň öz gaharyna garşy durmagynyň deregine ony içinde gizläp goýandygy zerarly, ol Iblise ýol berdi. Ony göni manysynda öz durmuşyna girizdi. Ikinji parça Petrusyň birinji hatynda, bäşinji bap ýedinji aýatda, Ähli gam-gussaňyzy Onuň üstüne atyň, sebäbi Ol siziň gamhoryňyzdyr. Hüşgär boluň, oýanyň! Ýagyňyz bolan Iblis arlaýjy arslan kimin aýlanyp, ýuwutjagyny agtaryp ýörendir. Öz aladalaryny Rebbiň üstüne ýüklemegiň deregine Judi ol aladalary gizlemek arkaly ruhy şahsyýet bolmaga çalyşdy. Emosional taýdan dogruçyl bolmanlygy sebäpli ol ruhy taýdan ejiz boldy. Şol günden başlap Judi özüniň kakasy babatdaky duýgularyna düşünip, ony bagyşlamagy öwrenip başlady. Onuň ähli kynçylyklarynyň özeni hem şondady. Birnäçe aýyň dowamynda psihiatrlar tarapyndan umytsyz diagnoz goýlan bu ýaş gyz diýseň öňe süýşdi we biziň ýygnagymyzyň çagalar gullugyna gatnaşyp başlady. Emosiýalaryňyz garaýyşlaryňyzyň üstüni açýar. Aklyň täzelenmeginde emosiýalaryňyz örän wajyp rol oýnaýar. Umumy manyda emosiýalar pikirlenişiň önümi bolup durýar. Eger siz nädogry pikirlenýän bolsaňyz, eger aklyňyz täzelenmedik bolsa, eger siz Hudaýa we Onuň Sözüne dogry düşünmeýän bolsaňyz, onda bu zatlaryň hemmesi öz emosiýalaryňyzda hökman ýüze çykar. Eger siz öz emosiýalaryňyza dogry garamaýan bolsaňyz, onda ruhy taýdan ejiz şahsyýet bolarsyňyz. Emosiýalar bilen garaýyşlaryň arasyndaky aragatnaşygyň iň gowy illýustrasiýasyny Ýeremiýanyň agysynyň üçünji babynda görýäris. Hudaý özüne garşydyr we öz fiziki kynçylyklarynyň sebäpkäri hut Hudaýdyr diýen nädogry karara gelende, Ýeremiýanyň çykgynsyzlygy beýan edilişine üns beriň. Hudaýyň gazap taýagyndan hasrat çeken adam men. Ol meni idip, yşyksyz tüm-garaňkylyga getirdi. Ol bütin gün gaýta-gaýta garşyma elini galdyrdy. Etimi, hamymy tozdurdy, süňklerimi döwüp taşlady. Üstüme çozup, daşymy gabady. Başyma hasrat hem dert saldy. Bir eýýäm ölenler kimin meni garaňkylykda ýaşatdy. Ýeremiýanyň agysy üçünji bap, birinji altynjy aýatlar. Onuň çykgynsyzlyk hem gorky duýgularyna gulak asyň. Gaçmaz ýaly daşyma diwar aýlady. Boýnuma agyr zynjyry saldy. Perýat edip kömege çagyranymda, ol dilegime gulak salmady. Ýollaryma ýonma daşlardan diwar çekdi. Ýollarymy egreltdi. Hudaý meni peýleýän aýydyr. Bukuda ýatan arslandyr. Ýolumdan azaşdyryp parçalady, halys sandan çykardy. Özüme diýdim, Jandan el üzdüm, Rebbe bolan ähli umydym öçdi. Ýeremiýanyň agysy üçünji bap, ýedinji-on birinji aýatlar. Eger siz Hudaýa bil baglan bolsaňyz, bu sözler Hudaýyň hakyky portreti bolardy. Sizem doly lapykeçlik duýardyňyz. Ýöne Ýeremiýanyň kynçylygy nämededi? Kynçylyk onuň Hudaýa nädogry düşünendedi. Onuň görgüleriniň sebäpkäri Hudaý däldi. Ol garaňkylykda ýörmäge Hudaý mejbur etmedi. Hudaý oňa bukuda garaşýan aýy däldi. Ýeremiýanyň pikirleri nädogrudy. Şonuň üçin ol öz ýagdaýlaryny nädogry hem düşündirdi. Ol nädogry pikirlendi, şonuň üçin hem onuň emosiýalary nädogrudy. Ýöne her neneň täsin bolsa-da, Ýeremiýa birden başga aýdym aýdýar. Hasratymdyr sergezdanlygym hakda oýlansam, ajy ýowşan bilen zäher-zakgun içen ýalydyryn. Janym muny dyngysyz ýatlaýar. Şonuň üçin ýüregim paralanýar. Emma şuny ýatda saklaýan. Şonda ýene-de umyt döreýär. Rebbiň wepaly söýgüsi tükenmezdir. Çünki Onuň rehimdarlygy bakydyr. Her säher bular täzelenýär. Seniň wepadarlygyň beýikdir. Janym diýýär, Reb meniň paýymdyr. Şonuň üçin men Oňa bil baglaryn. Ýeremiýanyň agysy üçünji bap on dokuz-ýigrimi dördünji aýatlar. Nähili öwrülişik! Belki Hudaý üýtgändir? Ýa-da Ýeremiýanyň durmuşyndaky ýagdaýlar üýtgedimikä? Ýok, onuň Hudaý baradaky pikirleri üýtgedi. Duýgular bolsa pikirlere laýyklykda üýtgedi. Sizi töweregiňizdäkiler däl-de, olara düşünişiňiz formulirleýär. Siziň kimligiňiz durmuşyňyzdaky wakalar bilen kesgitlenilmeýär. Sebäbi siziň kimdigiňizi Hudaý kesgitleýär. Siziň durmuşdaky ýagdaýlary düşündirişiňiz bolsa, durmuşy kynçylyklaryň we meseleleriň hötdesinden özüňiziň näderejede üstünlikli gelýändigiňizi kesgitleýär. Belki siz käbir adamlaryň gaharyny getirýändigini ýa-da belli bir adamyň özüňizde depressiw ýagdaý döredýändigini aýtmak isleýänsiňiz. Siz şeýle etmek bilen öz erkiňize däl-de, duýgularyňyza ygtyýaryňyzyň we gözegçiligiňiziň ýokdugyny görkezýärsiňiz. Aslyýetinde biz dogrudanam duýgularymyzyň üstünden az ygtyýara eýediris. Ýöne pikirlerimizi welin dolandyryp bileris. Duýgularymyz bilen garaýyşlarymyz hut pikirlerimizi kesgitleýär. Ine näme üçin öz aklyňa Hudaýy we Onuň Sözüni bilmekden doldurmaklyk näme üçin beýle wajyp eken? Durmuşa Hudaýyň pozisiýasyndan ýa-da Onuň perspektiwasyndan garap, şoňa laýyklykda garaýyşda hem bolmagy öwrenmek gerekdir. Ýatda saklaň, eger garaýyşlaryňyz hakykaty şöhlelendirmese, onda duýgularyňyz reallygy şöhlelendirmez. Adamlara özleriniň duýýan zatlaryny duýmagyň bolmaýandygyny aýdanyňyzda, siz göçme manysynda ýa-da bildirmän itekleýärsiňiz. Olar özleriniň duýgularyny hiç zadam edip bilmeýärler. Şunuň ýaly ýagdaýlarda men seniň agyryňa hem öýkäňe düşünýärin. Ýöne seniň ýagdaýyňy aýdyň görýändigiňe ýa-da bar maglumata eýedigiňe ynamly däl. Maňa öz synlamalarymy paýlaşmaga rugsat et. Soň bolsa seniň näme duýýandygyňy göreris diýeniň gowudyr. Mysal üçin aýdaly, siziň jaý baradaky arzuwyňyz häzirki wagtda kredit bermek dokumentiniň barlaýan bankyň kredit bölümine çözülýär. Dostlaryňyzyň hemmesi size gerek bolan puly bermekleri üçin doga edýär. Bir agşam öýüňize gaýdyp geleniňizde awtootwetçikde bankyň size kredit bermekden boýun gaçyrandygy baradaky habary eşidýärsiňiz. Siz näme duýarsyňyz? Gaharmy, lapykeçlikmi, sustupeslikmi? Indi bolsa aýdaly siz aýalyňyza jaý baradaky arzuwyňyzyň arzuwlygyna galýandygyny baradaky ýakymsyz habary aýtmakçy bolýarsyňyz. Ýöne edil şu pursatda siz birinji habaryň ýalňyş bolandygy baradaky indiki habary eşidýärsiňiz. Aslyýetinde size kredit berýärler. Indi siz näme duýarsyňyz? Şatlyk. Siziň ynanan zadyňyz hakykat däldi. Şonuň üçin siziň duýgularyňyz reallygy şöhlelendirmedi. Size kredit berýändiklerini bilýän, şonuň üçin hem sizi položitel jogap bilen gutlamak üçin ýol ugruna öýüňize gelen gozganmazak emläk ulgamynyň agentini göz öňüne getiriň. Ýöne ol size ilkinji habary eşitmeziňizden öň gelýär. Ol sizi şatlykly ýagdaýda görmegi çak edýär. Munuň deregine bolsa siziň ýüzüňizde lapykeçlik görýär. Siz näme üçin şatlanmaýarsyňyz? Näme siz özüňizi bagtly saýmaýarsyňyzmy? Ol size öz kreditiňiz baradaky hakyky ýagdaýy habar berýänçä, onuň goldaw beriji sözleri manysyz bolýar. Ýazgynyň hakykatlaryna laýyklykda hemme zatdan öňürti hakykaty bilmek oňa ynanmak Iman bilen şol hakykata görä ýaşamak gerek. Şonda siziň duýgularyňyz özüňiziň Hudaýa bolan ynamyňyzyň we Oňa gulak asmagyňyzyň önümi bolýar. Eger hakykatyň deregine öz duýgularyňyza ynansaňyz, siz nähili durmuşda ýaşarsyňyz? Durmuşyňyz hem duýgularyňyz ýaly durnuksyz hem akymly bolardy. Günä gelenden soň Hudaý Kabyla näme üçin gaharlanýaň? Näme ýüzüňi sallaýarsyň? Eger sen dogry iş etseň, kabul edilmezmiň? Eger sen nädogry iş etseň, günä bosagada peýläp ýatandyr. Günäniň seniň üstüňden höküm süresi geler. Ýöne sen günäniň üstünden agalyk etmelisiň diýdi. Gelip çykyş, dördünji bap, altynjy, ýedinji aýatlar. Isa Täze Ähtde, Bu zatlary bilýändigiňize görä, olary berjaý etseňiz, bagtly bolarsyňyz. Ýahýa on üçünji bap, on ýedinji aýat. Başga sözler bilen aýtsak, gowy hereketlere tarap alyp barýan ýoly duýgular gurmaýar-da, Siz özüňiziň gowy hereketleriňiz bilen gowy duýgular üçin ýol gurýarsyňyz. Öz duýgularyňyzyň duýduryjy signalyny äsgermezçilik etmäň. Men ýaşlykda sport bilen meşgullandym. Şonuň üçin ondan dyzlarymda ýara yzlary ýadygärlik galdy. Birinji operasiýa wagtynda meniň bir nerwimi kesdiler. Şonuň üçin birnäçe aýyň dowamynda aýagymyň şol ýerleri duýgusyz boldy. Käwagt telewizor görmek üçin oturanymda, gyzgyn kofeli bulgury dyzyma guýýardym. Men hiç zat duýmaýardym, ýöne birazrak wagtdan soň dyzymdaky ýanygyň ysyny duýup başlaýardym. Bir wagtlar dyzymda göze görnüp duran goňur halkany, şol ýerdäki doly duýgusyzlygyň netijesini görmek bolýardy. Siziň emosiýalaryňyz öz janyňyz üçin teniň fiziki duýgularynyň ýerine ýetirýän funksiýalaryny ýerine ýetirýär. Sagdyn aklyndaky adamlaryň hiç haýsyna-da agyry ýaramaýar. Eger siz agyryny duýmaýan bolsaňyz, size çynlakaý howpuň ýa-da infeksiýanyň abanmagy mümkin. Eger gahary, gaýgyny ýa-da şatlygy duýmaýan bolsaňyz, onda janyňyz betbagtçylyk içindedir. Emosiýalar, bu Hudaýyň indikatorlarydyr. Olar size içde nämeleriň bolup geçýändigine düşünmäge mümkinçilik berýär. Emosiýalar bu gowam däl erbedem. Olar ahlakdan daşdadyr, sebäbi siziň ynsanlyk tebigatyňyzyň bir bölegidir. Size öz emosional indikatorlaryňyza edil fiziki agyra bolan garaýşyňyz ýaly garamalysyňyz. Kimdir biri duýgulary awtomobiliň probir paneliniň içindäki gyzyl çyrajyk bilen deňeşdirýär. Bu signal dwigateldäki näsazlygy görkezýär. Siz ol signaly dürlüçe seredip bilersiňiz. Gyzyl signalyň üstüni galyň süpürgiç bilen örtüp, indi hiç zadam görnenok diýip bilersiňiz. Siz bu mesele hakda pikir etmezlik kararyna gelip bilersiňiz. Ol çyrajygy çekijiň bir urgusy bilenem göni ýüzüme ýagty salyp duranyň üçin, me saňa diýip ony çym-pytrak edibem bilersiňiz. Ýa-da awtomobili öndürijileriň teklip edişi ýaly, kapodyň aşagyna seredip, ýüze çykan meseläni çözüp bilersiňiz. Siziň emosiýalaryňyz öz jaýyňyz üçin. Teniň fiziki duýgularynyň ýerine ýetirýän funksiýalaryny ýerine ýetirýär. Şol üç warianty siz öz emosiýalaryňyza garaýşyňyzda ulanyp bilersiňiz. Siz olary nämedir bir zat bilen ýapyp goýubam, äsgermezçilik edibem ýa-da öçüribem bilersiňiz. Bu wariant basyş bilen atlandyrylýar. Siz gaharly oýlanyşyksyz hereketler bilenem, sözler ýa-da emosiýalar partlamasy bilenem seredip bilersiňiz. Men bu warianty impulsiw reaksiýa diýip atlandyrýaryn. Ýa-da siz nämeleriň bolýandygyny görmek üçin öz içiňize seredibem bilersiňiz. Bu bilmeklik diýip atlandyrylýar. Basyş kompressory. Ýygnagymyzyň bir agzasynyň ogly kollejde arhitektorçylykda okaýardy. Okuwyň üçünji ýylynda dag krizis ýaly bir zady başdan geçirdi. Ene-atasy ony öýüne alyp geldi. Ýöne beýle edileni bilen dagyň ýagdaýy gowulaşmady. Olar näme etjeklerini bilmediler. Şonuň üçin ony öz islegleriniň garşysyna gidip, barlagdan geçirmek üçin üç hepdelik psihiatrik keselhanasyna ýerleşdirdiler. Dag munuň üçin ene-atasyny asla bagyşlamady. Dört ýyl geçenden soň biz onuň bilen duşuşdyk. Ol gaharjaň hem öýkeli ýigitdi. Ol doly bolmadyk iş wagtynda çyzgyçy bolup işleýärdi. Ýöne onuň esasan hem ene-atasy ekleýärdi. Ol öz işinde her hili sesleri eşidýärdi. Olar bilen gürleşýärdi. Ol hiç kimiň görmeýän zatlary bilen gürleşip wagtynyň aglaba bölegini öýden daşda geçirýärdi. Onuň ene-atasy menden onuň bilen gürleşmegi haýyş etdiler. Şonuň üçin menem razylyk berdim. Men özümi kabul etmeklige we şahsy duýgularyny bilmäge kömek bermäge synanyşyp, Dag bilen üç aý işleşdim. Men ondan, Sen öz ene-ataňa nähili garaýarsyň diýip soradym. Men olary gowy görýärin diýip jogap berdi. Dag ene-atasyny ýigrenýärdi, olaram muny duýýardylar. Sen ene-ataňy näme üçin gowy görýärsiň diýip nygtap soradym. Sebäbi biziň olary gowy görmelidigimizi Mukaddes Kitap aýdýar. Men her gezek özüniň ene-atasyny ýigrenýändigini aýdamda, Dag muňa garşy çykýardy. Ahyr men ondan, Eger men Mesihiň ýigrenç duýgusyny duýup bilýändigini aýtsam, sen razylaşarmyň diýip soradym. Belki kimdir biri duýýandyr, ýöne men däl, diýip aýtdy. Görnüşine görä, men onuň kynçylygynyň özenine gaty golaý barypdym. Şonuň üçinem ol gaýdyp meniň bilen duşmak islemedi. Basyş bu duýgulara bilgeşleýin garşy durmakdyr. Saklamaklyk bu bilmän garşy çykmakdyr. Öz emosiýalaryny basýan adamlar özleriniň duýgularyny äsgermezçilik edip, olara düşünjegem bolmazlygy bilgeşleýin karar edinýärler. Judi bilen Dagyň ýagdaýlaryndan görnüşi ýaly, basyş bu emosiýalarda bolan sagdyn däl garaýyşdyr. Dawut patyşa-da Hudaý bilen aragatnaşyklarynda duýgularyny basmanyň otrisatel netijelerini başdan geçirdi. Men dymanymda bütin gün iňňildiğimden süňklerim garrady. Munuň üçin her bir takwa adam tapyljak wagtyň saňa doga etsin. Köp suwlar joşanda, elbetde, oňa ýetmez. Zebur 32-nji bap, üçünji-altynjy aýat. Dawut Hudaýyň mydama biziň elýeterimizde bolýandygyny aýdýar. Daşky ýagdaýlar göwnüňize Hudaýdan uly ýaly bolup görnende, emosiýalar diýseň tizara siziň üstüňizden ýeňiş gazanar. Köp suwlar joşguny ýaly basylýan ýa-da saklanylýan duýgular içiňizde ýokary galanda size Hudaýa ýüzlenmegiň başartjakdygy gümanadyr. Emosiýalar joşup, sizi bir çete alyp gider. Şonuň üçin mümkin bolup durka, Hudaýyň öňünde dogruçyl hem akýürekli bolmalydyr. Sebäbi eger siz duýgularyňyzy juda uzak wagtlap bassaňyz, olar sizi doly tabyn edip, size hökümdarlyk eder. Dawudam adamlar bilen aragatnaşykdaky duýgulary basmanyň netijeleri hakda gürrüň edýär. Men diýdim, Dilim bilen günä etmez ýaly, ýolumy saklaýyn. Erbet adam garşymdaka dilimi jylawlap saklaýyn. Lal bolup ümsümligi sakladym. Ýagşy sözi-de aýtman dymdym. Gaýtam, agyrym beterledi. Zebur 39-njy bap, birinji-ikinji aýat. Emosional basyşlaryň psihosomantik keselleriň esasy sebäpleriniň biri bolmagam mümkin. Dawut öz günäleri hakda dymanda, tomus yssysynda ýaly ysgyny gaçdy. Zebur 32-nji bap, dördünji aýat. Duýgulary gabra jaýlap bolmaýar. Sebäbi olar diridirler. Siz olary diriligine jaýlasaňyzam, soňrak olar başga bir sagdyn bolmadyk ýol bilen ýüze çogup çykar. Duýgulary basmaklyk ýaşama gatnaşyklara alyp barar we fiziki saglyga zyýan ýetirer. Impulsiw duýgularyň çekiji emosiýalary beýan etmäniň ýene bir sagdyn bolmadyk usuly, duýýan zadyňyzy oýlanyşyksyz görkezmekdir. Aslynda duýýan zatlaryňyz baradaky oýlanyşyksyz aýdylan söz adatça özüňizi diňleýän adama peýda getirmeýär. Resul Petrus munuň gowy mysalydyr. Petrus Täze Ähtde göçgünliligi we özüne erk etmezligi köp görkezýär. Ol öz pikirini we duýýan zadyny oýlanyp durmazdan islendik adama aýdypdyr. Öz duýgularyny impulsiw ýüze çykarmaklyk Petrusyň durmuşynda näçe gezek kynçylyklaryň sebäbi boldy. Bir pursatda ähli döwürlerdäkiden-de beýik bolan ykrar etmäni aýdýar. Sen diri Hudaýyň Ogly Mesihsiň. Matta on altynjy bap on altynjy aýat. Birnäçe minut geçenden soň, ol Isa Rebbiň. näme edýändigine özüniňem düşünmeýändigini aýdýar. Munuň üçin Isa oňa bar zady gadagan edip, Çekil öňümden, şeýtan! Sen maňa päsgel berýärsiň. Çünki sen Hudaý işlerini däl-de, ynsan işlerini oýlanýarsyň diýdi. Matta on altynjy bap 22-nji aýat. Özgeriş dagynda bolup geçýän zatlaryň manysyna düşünmän, Musany, Ylýasy we Rebbi hormatlamak üçin ol ýere üç çadyr dikmegi teklip etdi. Getsimani bagynda Isany tussag edenlerinde hut Petrus impulsiwlik bilen gylyjy alyp, Kaýafanyň hyzmatkäriniň gulagyny kesdi. Ahyryna çenli-de, hatda ölüme çenli-de, öz yzyna düşjekdigini Isa Petrus wada berdi. Birnäçe sagat geçenden soň, Petrus Rebbi hiç haçanam tanamandygyna ant içip awy ýalaýar. Soňy bilen Petrusyň irki ýygnagyň jarçysy bolandygy baradaky fakt Mukaddes Ruhuň güýji bilen onda güýçli özgerişlikleriň bolandygyny subut edýär. Emosiýalary saklaman, beýan etmekligiň belli bir derejede özüňiz üçin peýdaly bolmagy mümkin. Ýöne adatça ol töweregiňizdäkiler üçin zeleli bolýar. Siziň bar zady aýdyp içimizi boşadanymyza şat diýip emosiýalar joşgunyndan soň aýtmagyňyz mümkin. Ýöne şol joşgun wagtynda siz aýagyňyza adamyňyza ýa-da çagalaryňyza diňe ýada saldyňyz we ýüreginde agyry galdyrdyňyz. Ýakup, Eý söýgüli doganlarym, şoňa görä her adam eşitmekde çalt, geplemekde assa, gaharlanmakda assa bolsun. Sebäbi adamyň gahary Hudaýyň talap edýän dogrulygyny emele getirmez Ýakup birinji bap on dokuzynjy aýat. Pawlus bize, Gaharlanyň, ýöne günä etmäň diýýär. Efesliler dördünji bap 26-njy aýat. Eger gaharyňyzy goýbermek we günä etmezlik isleseňiz, onda muny Isanyň edişi ýaly ediň, günä üçin gaharlanyň. Tekjeleri agdaryň we pul çalyşýanlaryň üstlerine taşlamaň. Bilmek üçin açyklyk. Nensi kollejiň talybydy. Ol özüniň ejesi bilen gatnaşyklaryndan kyn gatnaşyklar barada meniň bilen gürrüň etmek üçin Los-Anjelese gelipdi. Gürrüňdeşligiň gidişinde biz ejesiniň özüni kabul etmändigi üçin Nensiniň öz gaharynyň gelenini bildirip bilýändiginiň üstüni açdyk. Otagda bile ýaşaýan gyzym käwagt gaýnama nokadyna çenli baryp ýetýär-de, bug goýbermek üçin emosiýalaryň partlamasynyň bolmagyny özüne rugsat berýär. Mende-de şuňa meňzeş ýagdaýlar bolup geçýär. Ýöne mesihileriň şonuň ýaly usul bilen bug goýbermäge özlerine ýol berip bilýändigine ynanmaýaryn. Men Mukaddes Kitapdan Zebury, 109-njy bap birinji-on üçünji aýatlary açyp, oňa aşakdaky aýatlary okap berdim. Eý, sena edýän Hudaýym, dymma! Çünki erbediň agzy, hilegäriň agzy maňa garşy açyldy. Olar ýalançy dil bilen meniň tersime gepleýärler. Ýigrenç sözleri bilen meni gurşap aldylar. Meniň bilen sebäpsiz uruşdylar. Söýgime derek maňa ganym boldular. Men bolsa doga adamydyryn. Ýagşylygyma ýamanlyk etdiler. Söýgime derek ýigrendiler. Duşmanyň üstüne ýaman adam goý. Sagynda ýagy dursun. Höküm çykarylanda aýyply çyksyn. Doga güni saýylsyn. Ömri gysga bolsun. Ornuny başgasy alsyn. Ogullary ýetim bolsun, aýaly dul galsyn. Ogullary gapy-gapy syryp, gedaýçylyk etsinler. Çöregi harabalaryndan daşarda gözlesinler. Bütin mal-mülki süýthoruň toruna düşsün. Zähmetiniň hasylyny kesekiler talasyn. Oňa merhemet eden bolmasyn, ýetimlerine haýpy gelen bolmasyn, zürýady kesilsin. Olaryň ady geljekki nesilden öçürilsin. Munuň ýaly aýatlar nädip Mukaddes Kitaba düşüp bildikä? diýip, ah çekdi. Dawut öz duşmanlarynyň başyna munuň ýaly ýamanlyklaryň inmegi üçin nädip doga edip bildikä? Ol Hudaý bilen nädip beýle gürleşip bildikä? Bu duranja ýigrenç ahyry! Dawudyň sözleri Hudaýy haýran galdyrmady. Dawudyň näme pikir edýändigini we duýýandygyny Hudaý eýýäm bilýärdi. Dawut özüniň nämeleri duýýandygyny düşünen, özi nähili bolsa şonuň ýalylygyna-da kabul eden Hudaýynyň öňünde öz agyrysyny hem gaharyny ýöne bir dogruçyllyk bilen boýun aldy. Diýip jogap berdim. Biraz pikirlenip durandan soň, Nensi, bu meniň edip ýören zadymy edibermegimi aňladýarmy? diýip sorady. Has takygy nämäni? Aý, ol birneme utanýan ýaly göründi. Içimde bar zat gaýnap durka, men maşyna münýärin-de, ýöne bir gezip ýörýärin. Men gygyrýaryn, uwlaýaryn, depýärin we ýumrugym bilen urýaryn. Umumy ýaşaýyş jaýyna gaýdyp gelenimde bolsa, özümi birazrak gowy duýýaryn. Hudaýyň öýünde bar agyrysyny hem ýigrenjini döküp bilende, özüniň muny bile ýaşaýan gyzynyň ýa-da ejesiniň öýünde etmeli däldigini, sebäbi beýle etmek bilen adamlara hem olar bilen gatnaşyklara zeper ýetirýändigini men aýtdym. Men şeýle hem Dawudyň Hudaýyň öňünde diňe bir öz duýgularyny beýan etmekde açyk ýürekli bolman, eýsem mätäçliklerini beýan etmekde-de açyk ýürekli bolýandygyny aýtdym. Ol mezmury, Ýa Reb, Hudaý, maňa ýardam et, merhemetiňe laýyklykda meni gutar. Men Rebbe agzym bilen köp şükür ederin, hawa, agyr mähelle içinde Oňa sena ederin diýen sözler bilen tamamlanýar. Zebur 109-njy bap 26-30-njy aýatlar. Dawut bilen Nensi özleriniň duýgularyna akyl ýetirip, boýun alandyrlar diýip pikir edýärin. Emosional stres pursatynda siziň duýgularyňyzyň edepli ýaly bolup eşidilmezligi mümkin. Ýöne olar realdyr we Hudaýyň öňünde dogruçyldyr. Eger doga edýän wagtyňyzda gahar depressiýa ýa-da lapykeçlik duýubam, edil Hudaý öz duýgularyňyzy bilmeýän ýaly ony öwüp, oňa minnetdarlyk bildirip we şöhratlandyryp başlanyňyzda, siz ol öz duýgularyňyzdan hoşal bolar öýdýärsiňizmi? Eger ol fariseýler döwründen bäri özüniň ikiýüzlülige bolan garaýşyny üýtgetmedik bolsa, onda ýok. Fariseýler daşyndan hudaýhon görünmäge çalyşýardylar, emma içinden bolsa olaryň hakykatdan daşdadyrlar. Olar akýürekli däldir-de, dogry adam bolansyran bolýardylar. Eger siz Hudaýyň nazarynda akýürekli bolmasaňyz, siz mamla dälsiňiz. Eger gerek bolsa, onda Hudaý Özi bilen ýaraşdyrmak üçin size akýürekli adam bolmaga kömek eder. Isa öz şägirtlerine, Çünki Men size aýdýaryn, dogrulygyňyz kanunçylaryňky bilen fariseýleriňkiden artyk bolmasa, Gögüň Patyşalygyna asla girmersiňiz diýýär. Matta bäşinji bap ýigriminji aýat. Eger siz Hudaýyň nazarynda akýürekli bolmasaňyz, siz mamla dälsiňiz. Eger gerek bolsa, onda Hudaý Özi bilen ýaraşdyrmak üçin size akýürekli adam bolmaga kömek eder. Akýürekli adam hökmünde özüňizdäki şahsy duýgularyňyzy bilmeklik ýakyn gatnaşyklar üçin juda wajypdyr. Size çem gelen adamyň ýanynda we çem gelen ýerde emosiýalaryňyzy çogdurmak gerek däl. Bu impulsiw, saklanmaz reaksiýadyr. Şonuň üçin siz özüňize kömek etmäge synanyşanyňyzda, başga adamlaryň göwnüne degmeklige töwekgelçilik edýärsiňiz. Bu bolsa nädogrudyr. Meniň pikirimçe, Mukaddes Kitap warianty üç sany dost bolmakdan ybaratmyka diýip pikir edýärin. Siz olara doly aç-açanlyk, içiňizi döküp bilermikäňiz diýýärin. Syýahatlary wagtynda Pawlusyň üç dosty bardy. Ol olar bilen öz pikirlerini we duýgularyny paýlaşyp bilýärdi. Olar Barnabas, Silas hem Timoteusdy. Getsimani bagynda Isa özüniň iň ýakyn dostlarynyň has takygy Petrusyň, Ýahýanyň hem Ýakubyň öňünde öz duýgularyny beýan etdi. Eger doly aç-açan hem dogruçyllyk bilen içiňi döker ýaly, hiç bolmanda ýekeje ýakyn dostuň bolmasa psihiki saglygy saklamanyň kyndygyny aýdýarlar. Eger sizde iki ýa-da üç sany şonuň ýaly dostuňyz bolsa, onda siziň hakykatdanam ak pataly adamsyňyz. Emosional dogruçyllyk. Ony nädip edinmeli we ony näme etmeli? Ruhy çopançylyk gullugymyň başynda bir gezek gijäniň içinde jaň geldi. Munuň ýaly zatdan ruhy çopanlaryň hemmesem gorkýarlar. Ruhy çopan, Biziň oglumyz awtoheläkçiligine uçrady. Lukmanlar onuň diri galmajakdygyny aýdýarlar. Siz keselhana biziň ýanymyza gelip bilmersiňizmi? Men keselhana gije sagat birleriň töwereginde bardym. Men kabul edilýän ýerde umyt besläp we gowulygyň bolmagyny diläp, ýöne erbet zat bolaryndan gorkup, oglanyň ene-atasy bilen bile otyrdym. Daňdan takmynan sagat dörtlerde lukman çykyp, Biz ony halas edip bilmedik diýdi. Biz sustupeslige düşdük. Men emosional taýdan şeýle bir ýadapdym we surnugypdym welin, olara goldaw sözlerini aýtmagyň deregine olar bilen bile oturyp agladym. Men gerek sözleri tapyp bilmedim. Men ömrümde hiç haçanam özümi beýle ejiz duýmandym. Men durmuşynyň iň agyr pursatynda bu maşgala kömek edip bilmedim diýip pikir etdim. Pajygaly wakadan köp wagt geçmänkä, oglanyň ene-atasy başga etraba gitdiler. Bäş ýyl geçenden soň, olar biziň ýygnagymyza myhmançylyga geldiler we meni nahara çagyrdylar. Olar, Nil, oglumyz ölen gije siziň özümiz üçin eden zadyňyzy biz hiç haçan unutmarys. Bize sözler gerek däldi-de, siziň söýgiňiz gerekdi. Siziň bizi söýýändigiňizi bilýäris. Sebäbi biziň bilen bile agladyňyz diýdiler. Indi yza nazar aýlanymda, meniň ýerime bolan bolsa, Isanyňam etjek bolan zadyny edendigine düşünýärin. Men aglaýanlar bilen agladym, hasratdan ýaňa gam laýyna batan Meýrem bilen Marta Isany Lazaryň ölendigi baradaky habar bilen garşy alanlarynda Isa aglady. Ýahýa on birinji bap 35-nji aýat. Pawlus, Şatlanýanlar bilen şatlanyň, aglaýanlar bilen aglaň diýýär. Rimliler on ikinji bap on bäşinji aýat. Bizi aglaýanlara düzgünnama bermeklige çagyrmaýarlar. Biziň öňümizde duran iň kyn wezipeleriň biri-de özleriniň agyrylaryny aç-açan boýun alýan adamlara dogry garamakdan ybaratdyr. Eýýup özüne hiç hili kömek edip biljek üç dostuna aşakky sözleri aýdanda ýüregi hakykatdanam paralanyp durdy. Sözlerimi düzederin öýdýärsiňizmi? Ejiziň gepini ýele sowurýarsyňyzmy? Eýýup altynjy bap, 26-njy aýat. Güýçli agyry duýan wagtymda bize adamlaryň diýýän zatlaryny diňlemek gerek däl. Bize agyryny beýan edýän sözler däl-de, agyra baş galdyrmak gerekdir. Diýseň köp ýagdaýlarda biz hasrat çekýän adamlaryň çykgynsyzlykda aýdýan sözlerinde, näme diýendiklerinde we. Nähili aýdandyklarynda ünsümizi jemläp, olaryň duýgularyny äsgermezçilik edýäris. Mysal üçin aýdaly, biziň tanaýan mesihi jübütimiziň bäbegi ölýär. Hasrata batan bu jübüt Hudaý nädip munuň ýaly zadyň bolmagyna ýol berip bildikä diýip soraýar. Jogap bermäň. Birinjiden siz jogabyny bilýänsiňiz. Ikinjiden bu sorag meseläniň paýhasly derňewi däl-de emosional reaksiýadyr. Bu sözler diňe hakyky agyrynyň çuňlugyny tapýar. Olaryň emosional agyrysyna duýgudaşlyk bilen garaň. Soň olary pajygaly ýitgisi bilen baglanyşykly bolan emosional agyrysyna ylahy jogaplary bermäge wagt köp bolar. Dartgynly ýa-da çylşyrymly ýagdaýlarda sözlere üns bermek gerek bolmasa-da, şol bir wagtyň özünde-de başga adamlar bilen aragatnaşyklaryňyzda emosiýalaryňyzy beýan edende öz sözleriňe hem jümleleriňe üns bermek gerek. Mysal üçin, siziň iş günüňiz gaty agyr boldy. Siz aýalyňyza jaň edip, Ezizim, şu günüm gaty agyr geçdi. Men alty töwerekleri bararyn, sagat ýedide bolsa, maňa ýygnagyň ýygnanyşygynda bolmagym gerek. Sen men barýançam nahar taýýarlap bilermiň diýýärsiň. Ol ylalaşýar-da, alta nahar taýýarlamaga söz berýär. Ýadap hem emosional taýdan keýpsiz bolup öýe geleniňizde, aýalyňyzyň nahar taýýarlamandygyny görýärsiňiz. Siziň nerwleriňiz soňky derejesinde dur. Şol sebäpden hem sesiňi gataldyp, Men senden sagat alta nahar taýýarlamagy haýyş etdim-ä, şonuň üçin hem jaň etdim, diýýärsiňiz. Ýöne siziň emosional stresiňiziň sebäpkäri aýalyňyzmy? Ýok. Siziň şol günüňiz agyr geçdi. Siz ýadadyňyz. Özüňizem aç hem soňky derejesine çenli dartgynly. Ýöne aýalyňyz muňa günäkär däl. Sizi islendik zadam gaharlandyryp biler. Siz edil şonuň ýaly iti depip bilerdiňiz. Ýöne aýalyňyza gygyryp muny emosional dogruçyllyk hökmünde atlandyryp bilersiňiz. Dogruçyllyga kowalaşan bolup, söýgä haýynlyk etmäň. Naharyň taýýar däldigini bileniňizde, siz, Ezizim, meniň fiziki hem emosional güýjüm gutardy diýen ýaly diýip bilersiňiz. Hiç kimi günäkärlemeýän munuň ýaly dogruçyl iki maksada ýetýär. Birinjiden, aýalyňyzy günäkärlemeýändigiň üçin oňa ýeňillik gelýär. Ikinjiden, oňa özüňi Aklajak bolmagyň gerek däldigi sebäpli, ol siziň islegiňizi kanagatlandyrmaga çalyşýar. Ol nahar on minutdan taýýar bolýar. Bar, ýatylýan otaga bar-da, biraz dynç al. Men çagalara seni birahat etmezligi tabşyraryn. Sen ýygnagyňa wagtynda bararsyň diýer. Aýdaly siz kyn iş güni bolan aýal. Adamyňyz öýe gelýär-de, şadyýan sykylyk atyp ýörşüne, Nahar taýýarmy? diýip soraýar. Sizem ondan nahar taýýarmy Diýmek bilen näme diýjek bolýarsyňyz? Näme, nahar taýýarlamak meniň bu durmuşdaky etmeli bolan ýeke-täk işimdir öýdýärsiňizmi? Men ýarym günläp çagalaryň ýanynda boldum we diýip gyzyşyp gidýärsiňiz. Hawa, bu emosional dogruçyllyk. Hemmesi dogry. Ýöne siz ýigrenç ýalnynda alawlap, şol ot bilen adamyňyzda ot berýärsiňiz. Munuň deregine, Ezizim, men gaty ýadadym, kir ýuwýan maşyn döwüldi. Bu gün çagalarym özlerini diýseň erbet alyp bardylar. Meniň islendik pursatda erkimi ýitirmegim mümkin, diýmek bolar. Siziň hiç kimi aýyplamaýan dogruçyllygyňyz adamyňyzy goranmaga zerurlygyndan gorap, oňa şadyýanlyk bilen, Eý, maşgala, bu gün Makdonaldsda naharlanýarys diýip gygyrmaga mümkinçilik berýär. Iş öz emosiýalarynyň iň ýakyn adamlarynyň içinde boýun almaklyga baryp ýetende, dogruçyllyk bilen akýüreklilik iň gowy syýahat bolýar. Ýöne ýatda saklaň, hakykaty söýgi bilen aýtmaly. Efesler dördünji bap on bäşinji aýat. Emosiýalary beýan etmäniň we boýun almanyň ýene bir wajyp prinsipi rugsat edilen çägi bilmekdir. Ýatda saklaň, eger siz emosional dartgynlylygy şkalasynyň ýedi ýa-da sekizinji belgisinde duran bolsaňyz, has takygy dartgynly, gaharly hem biynjalyk bolsaňyz, onda bu wajyp karara gelmäniň wagty däldir. Emosiýalaryňyz sizi soňundan ökünjek bir zadyň üstünden alyp baryp biler. Ýa-da siz soňundan ökünjek bir zadyňyzy aýdarsyňyz, biriniň göwnüne degersiňiz. Gowusy öz duýgularyňyzy beýan etmekdäki ýetmesi mümkin bolan çäkleri ýatda saklamakdyr. Hem-de Eger biz bu gürrüňi dowam etdirsek, men gaharlanyp başlaýaryn. Gel bu mesele hakda soň gürrüň edeliň, diýip boýun almakdyr. Şeýle hem telim fiziki faktorlaryň öz emosional hereketlerine täsir edýändiklerini-de ýatda saklamak gerekdir. Eger siz aç bolsaňyz, onda emosional gürrüňdeşligi nahardan soňa goýuň. Eger ýadan bolsaňyz ilki ukyňyzy alyň. Aýallar, ýatda saklaň! Aýyň belli bir günlerinde siz položitel emosiýalary beýan etmeklige beýleki günlerdäkilerden has meýilli bolýarsyňyz. Ärler, eger şol sebäbe görä öz aýalyňyzyň aýdaky döwrüni hasaba alsaňyz paýhasly hereket edersiňiz. On birinji bap. Geçmişiň emosional ýaralaryndan şypa alma. Dan bilen Sindi missionerçilik gullugyna taýýarlanyp ýören ajaýyp ýaş mesihi jübütdi. Ýöne betbagtçylyk bolup geçýär. Işden soň maşyn goýulýan ýerde nähilidir bir ýigrenji Sindini zorlaýar. Polisiýa zorluk eden adamy tapmady. Sindi bolsa şol gijeki elhençligi ýadyndan çykaryp bilmedi. Psihologik ýara şeýle çynlakaýdy welin, olar hatda biziň ýygnagymyzdan başga ýere göçdüler. Sindi güýjünde baryny edip adaty durmuşa gaýdyp gelmäge çalyşdy, ýöne gorkuzyjy ýatlamalardan we duýgulardan saplanyp bilmedi. Şol wakadan iki ýyl geçenden soň, Dan bilen Sindi meniň konferensiýalarymyň birine geldiler. Konferensiýa wagtynda Sindi maňa aglap jaň etdi. Nil, men başdan geçiren zadymy hiç ýatdan çykaryp bilemok. Men ähli zatlaryň, Hudaýy söýýänleriň bähbidi üçin birlikde işleýändigimi bilýärin, Rimliler sekizinji bap 28-nji aýat. Ýöne ol zorlugy nädip bähbide öwrüp biler? Şol wakany her gezek ýatlanymda men aglaýaryn. Sindi, sen bu aýada nädogry düşünýärmikäň diýip pikir edýärin. Hudaý mundan seniň üçin nähilidir bir bähbit döreder, ýöne ol erbet işleri etmek arkaly ýagşylyk döretmeýär. Sende bolup geçen zat bu ýamanlykdyr. Hudaý saňa bu zatlardan gitmäge we krizisden öňküňden-de güýçli bolup çykmaga mümkinçilik berer. Ýöne men özümi ol wakadan aýryp bilemok, diýip, ol trubkada aglady. Meni zorladylar. Nil, şonuň üçin men bütin ömrüme muňa düşünmäniň pidasy bolaryn. Sindi, zorlanylmaklyk dogrudanam betbagtçylykdyr. Ol wagtlaýynça seniň planlaryňy bozdy. Ýöne bu seniň kimligiňi üýtgedip bilmeýär. Şonuň üçin bu seniň durmuşyňy gözegçiliginde saklamaly däldir. Ýöne sen galan ömrüňe özüňi zorlugyň pidasy hasaplap ýörmek isleseň, ol betbagtçylygy ýatdan çykarmarsyň. Sen Hudaýyň çagasy. Ýekeje waka-da, ýekeje adamam gowy bolsun, erbet bolsun senden muny alyp bilmez. Sindi, maňa bir deňeşdirme getirmäge rugsat et. Aýdaly kimdir biri deňiňizden geçip barýarka seniň öýüňe bir zat zyňanynda sen öýde otyrsyň. Zyňlan zat seniň öýüň öý tarapynyň bir bölegini zaýalaýar. Senem muny kimiň edendigini anyklap bilmeýärsiň. Sen bu wakany näçe wagtlap ýatda saklajak? Az wagtlap diýip pikir edýärin, diýip Sinji jogap berdi. Aýdaly şol zat äpişgeden girip gowy mebeliňi zaýalady. Senem muny kimiň edendigini bilmeýärsiň. Munuň üçin sen uzak gynanyp ýörjekmi? diýip men soradym. Belki uzak gynanmaryn. Aýdaly şol zat saňa degip eliňi döwdi. Bu seni uzak wagtlap biynjalyk edermi? Eger her gezekde bolup geçýän zady kynlaşdyrsam, men adamyň hany boldy, sen çäklendirilen çyzykdan geçdiň. Bu waka galan ömrüňe bar pikirimi eýelemäge ukyplymy? Hudaýyň perspektiwasynda Munuň ýaly çäkler bardyr öýdemok. Geçmişimiziň biziň üstümizden beýle ygtyýarynyň bolmagyny we öz çagalaryny gözegçiliginde saklamagyny Hudaý isleýändir diýip pikir etmeýär. Hudaý biziň geçmişimizi rejelemeýär-de, bizi ondan azat edýär. Gowy adamlara erbet zatlar bolýar. Belki siziň taryhyňyz Sinjiniňki ýaly pajygaly däldir, ýöne biziň hemmämiziňem geçmişimizde emosional ýara yzlary galdyran nähilidir bir agyryly hem zeper ýetiriji duýgular bar. Belki siz özüňizi fiziki, emosional ýa-da seksual zorluga duçar eden maşgalada önüp ösensiňiz. Belki entek çagakaňyz, Sizi güýçli gorkuzandyrlar. Belki siz geçmişde kimdir biri bilen aragatnaşyklaryňyzda ýara yzyny galdyryjy wakalary, dostuňyz bilen gatnaşyklaryňyzyň kesilmegini, gowy görýän adamlaryňyzyň biwagt ölümini ýa-da aýrylyşmagyny başdan geçirensiňiz. Geçmişdäki agyryly wakalaryň sany näçe bolsa-da, olar egnimizde emosional agyrynyň ýeterlik derejedäki agyr ýüküni galdyrýar. Ol duýgular biziň ýadymyzda jaýlanylandyr. Şonuň üçin özlerini çagyran badyňyza olar derrew janlanýarlar. Mysal üçin, siz hatda Sinjiniň taryhynyň başyndaky zorluk baradaky bölümiň adyny-da gaty gynanç bilen seredip bildiňiz. Eger özüňiz ýa-da ýakynlaryňyzdan biri zorluk edilmeklige uçran bolsa, onda bu taryhy okan badyňyza emosiýalaryňyz on ballyk şkalanyň ýedi ýa-da sekiz ballyga uçup çykar. Siz şol pursatyň özünde ýiti agyry, ýigrenç we aklanylýan ýigrenji duýarsyňyz. Ýöne siz zorlugyň pidalary hakda diňe okan bolsaňyz, onda munuň ýaly hadysa hiç haçan duş gelmedik, duş gelen adamlar bilenem duşuşmadyk we olara maslahat bermedik bolsaňyz, onda emosiýalaryňyz bilen şkalamyzda iki ýa-da üç bala galar. Haýsydyr bir sözüň aýdylmagynyň özi emosional reaksiýany öjükdirip biler. Eger siziň gowy görýän we açyk göwünli ataňyzyň ady Bill bolsa, onda sizde şonuň ýaly atly adamlara položitel emosional reaksiýaňyz bolar. Ýöne siziň öňki zaly mugallymyňyzyň ýa-da klasyňyzdaky garagolyň ady Bill bolsa, onda şonuň ýaly atly adamlara-da otrisatel reaksiýaly bolarsyňyz. Şonuň üçin eger adamyňyz ilkinji çagaňyza şol ady dakmaga teklip etse, siz oňa çürt-kesik garşy bolarsyňyz. Men geçmişiň ýara yzlaryny galdyran çalyndyly netijelerini baza bolup durýan emosiýalar diýip atlandyrýaryn. Baza bolup durýan emosiýalaryň güýji durmuşyň öňki taryhy bilen kesgitlenilýär. Waka nähili agyly bolan bolsa, baza bolup durýan emosiýalar şonça-da güýçli bolýar. Wakalaryň yzygiderligine üns beriň. Durmuşyň öňki taryhy, baza bolup durýan emosiýalaryň güýjüni kesgitleýär. Häzirki wakalar, baza bolup durýan emosiýalary öjükdirýär. Baza bolup durýan emosiýalar, intellektual baha, dolandyryş döwri. Ikinji gezekki emosiýalar, pikirleniş prosesiniň we baza bolup durýan emosiýalaryň netijesi. Baza bolup durýan emosiýalaryň köpüsi içiňizde irkilip oturýanlar-da, nämedir bir zat özlerini öjükdirýänçä siziň durmuşyňyza täsirini ýetirmeýär. Siz haçan hem bolsa bir wagt garaşylmadyk ýagdaýda öz gürrüňdeşigiňizi gaýgylandyran, şol sebäpli-de onuň uly gykylyk edip, otagdan çykyp giden wagty bolupmy? Siz oňa näme boldy diýip haýran galýarsyňyz. Siziň gürrüňini etjek bolan temaňyzy eşiden badyna onuň içinden ot alawlan ýaly boldy. Siz ony geçmiş bilen baglanyşdyrýan düwmä basdyňyz. Emosional taýdan agyryly bolan nokada çalaja galtaşmagam adamda gözýaş döredip biler. Häzirki wakalaryň islendigem geçmişdäki wakalar bilen baglanyşykly bolan zady öjükdirip biler. Mysal üçin, bir aýal maňa, Her gezek sirenanyň sesini eşidenimde, huşumdan gitjek bolýaryn diýdi. Bu köpden bäri dowam edip gelýärmi? diýip, men ondan soradym. On ýyla golaý wagt bäri diýip, ol jogap berdi. On ýyl ozal näme boldy? diýip, men gyzyklandym. Meni zorladylar diýip, aýal jogap berdi. Zorlanylan wagtynda onuň sirenanyň sesini eşidendigi göze görnüp dur. Şonuň üçin hem şol ses on ýyldan bäri onda agyryly emosional reaksiýany öjükdirýär. Ençeme adamlar özleriniň baza bolup durýan emosiýalaryny ýa-da olary öjükdirýän wakalary gözegçilikde saklamaga çalyşýarlar. Eger şol ýerde ol boljak bolsa, men barjak däl. Men munuň ýaly filmlere seredip biljek däl, sebäbi derrew biynjalyk bolup başlaýaryn. Men bu tema boýunça gürrüň edip bilmeýärin. Ýöne bar mesele siziň özüňizi otrisatel emosional jogaby öjükdirip biljek faktorlardan doly aýralykda saklap bilmeýändigiňizdedir. Siz barybir özüňize ýakymsyz bolan duýgulary ýatladyp biläýjek zatlary telewizorda görýärsiňiz ýa-da gürrüňdeşlikde eşidýärsiňiz. Siziň geçmişiňizde çözülmedik meseleler bar. Şonuň üçin olar sizi berk elleri bilen saklap dur. Baza bolup durýan emosiýalary basyp ýatyrmagy öwrenmek. Häzirki wagtda öjükdirip durýan zatlar barka, siz baza bolup durýan emosiýalara erk edip bilmeýärsiňiz. Sebäbi olaryň kökleri geçmişe uzap gidýär. Şonuň üçin gözegçilik astynda saklap bilmeýän zadyňyzda özüňizi aýyplamagyň manysy ýokdur. Ýöne siz häzirki ýagdaýlaryň esasynda baha bermek bilen baza bolup durýan emosiýalary durnuklaşdyryp bilersiňiz. Mysal üçin aýdaly, siz Bill atly adama duş gelýärsiňiz. Ol sizi çagalykdan uran Bille meňzeýär. Ol siziň diýýän adamyňyz bolmasa-da, içiňizde baza bolup durýan emosiýalar oýandy. Şonuň üçin derrew özüňize, Bu ol Bill däl. Oňa mümkinçilik ber. Belki ol gowy adamdyr. Diýmek gerek. Munuň ýaly pikirli baha ikinji gezekki emosiýany döredýär. Siz müňlerçe gezek şeýle edýärsiňiz we adamlara şeýle etmeklige kömek edýärsiňiz. Adamlar erkini ýitirende, Siz olary gürrüňler bilen köşeşdirmäge çalyşýarsyňyz. Siz olary pikirlenmäge mejbur edip, häzirki ýagdaýlara perspektiwada garamagy teklip edip, olara özüni ele almaga kömek edýärsiňiz. Indiki gezek futbol oýnuna seredýärkäňiz, meýdançada emosiýalar partlaýarka munuň nähili işleýändigini synlap görüň. Oýunçylaryň biri komandasyndaky bir oýunçynyň ýakasyndan tutup, Gulak as, samsyk kelle, eger sen köşeşmeseň, bizi bar oýnumyzy puç edersiň! diýip gygyrýar. Ol öz ýoldaşynyň özüni ele almagyny isleýär. Käbir mesihiler geçmiş özlerine hiç hili täsir etmeýär, sebäbi özleri Mesihde täze ýaradylyş diýip hasaplaýarlar. Munuň bilen ylalaşmaýaryn. Ýa-da olaryňky diýseň şowly bolup, geçmişde hiç hili dawalary bolan däldir. Ýa-da olar bolan zatlaryň hemmesine garşy çykýarlar. Agyr kynçylyklary başdan geçirip, olary Mesihde çözmekligi öwrenen adamlar geçmişdäki başdan geçirmeleriň näderejede weýran ediji bolýandygyny bilýärler. Meniň maslahat beren adamlarymyň aglaba bölegi geçmişde şonuň ýaly ýaralaýjy duýgulary başdan geçiripdirler. Birnäçeleri zorluga juda güýçli sezewar edilipdir welin, hatda olaryň ýatlarynda şol wakalar hakda akyl ýetirer ýaly zat ýok. Başga birleri agyryly ýatlamalary oýaryp biläýjek zatlaryň hemmesinden gaça durýarlar. Köpüsi agyryly wakalary nädip çözmelidigini bilmeýärler. Şonuň üçin agyrynyň hötdesinden gelmek üçin goraýjy mehanizmleriň toplumlaryny döredýär. Başgalary agyry faktyna garşy çykyp ýaşaýarlar. Üçünji biri agyryny aşa köp iýmit, neşe ýa-da seks bilen basyp ýatyrjak bolup, bu meseleleriň hötdesinden akly bilen gelmäge çalyşýar. Psihoterapiýanyň bäş roly baza bolup durýan emosiýalaryň köküni kesgitlemeklige syrygýar. Birnäçe psihoterapewtleriň öz müşderileriniň kynçylyklarynyň çeşmesini tapmak üçin gipnoza ýa-da neşä ýüz urýarlar. Meniň özüm-ä neşe ulanmak ýa-da basylyp ýatyrylan zady dikeltmek üçin gipnoz ulanylýan programmalara garşy. Munuň ýaly usullar müşderiniň aňyndan aýrylyp geçýär-de, Hudaýyň barlygyny inkär edýär. Diňe Hudaý ýesirlere azatlyk berýär we ýürekleri ýaralylaryň ýaralaryny daňýar. Ol ajaýyp melhemçidir. Basylyp ýatyrylan ýa-da Zeburda jogap berilýär. 139-njy bap 23 24-nji aýatlar. Eý Hudaý, meni barla-da, ýüregimi bil. Meni syna-da, pikirlerimi bil. Gör, mende erbet ýol bar bolsa, meni ebedi ýola sal. Hudaý içiňizde gizlenilen özüňiziň görüp bilmeýän ýaralaryňyzyň hemmesinden bilýär. Hudaýdan öz ýüregiňizi barlamagy haýyş edeniňizde, Ol siziň geçmişiňiziň garaňky burçlaryny ýagtyldýar we gerek wagtlary olary ýagtylyga çykarýar. Mukaddes Ruh size bütin hakykata tarap ýol görkezýär. Ýahýa on altynjy bap on üçünji aýat. Hakykat hem sizi azat eder. Ýahýa sekizinji bap 32 nji aýat. Geçmişe, Mesihde kim bolsaňyz şonuň esasynda hem serediň. Ýöne Hudaý geçmişdäki başdan geçirilen zatlary nädip çözmekçi bolýarka? Birinjiden düşüniň, siz indi öz geçmişiňiziň önümi däl. Siz Mesihde täze ýaradylyş. Mesihiň haçdaky işiniň önümi, siz öz geçmişiňize öňkiňiziň tersine bu gün Mesihde kim bolsaňyz şonuň esasynda hem baha berme artykmaçlygyna eýesiňiz. Baza bolup durýan emosiýalaryň güýji wakalar bolan wagtynda olary nähili kabul edendigiňiz bilen kesgitlenilýär. Adamlar ýaraly geçmişi bilen baglanyşykly. Olar özleri hakdaky Hudaý ýaralaryň netijesinde nähili ýaşamaklygy hakdaky ýalan bilen baglanyşyklydyrlar. Mesihi bolandygyňyz üçin siz göni manysynda Mesihde täze ýaradylyşsyňyz. Köne zatlaryň hemmesi, şol sanda agyryly duýgularam geçdi. Ikinji Korintoslar, bäşinji bap, on ýedinji aýat. Siz, Adam atadaky öňki adam, öldüňiz. Siz Mesihdäki täze ýaradylyş, bu ýerdesiňiz. Biziň hemmämizem nämedir bir zadyň ýa-da kimdir biriniň pidasy bolupdyk. Ýöne pidalylygymyza galmalydygy ýa-da şol ykbaldan el çekmelidigi özümize baglydyr. Baza bolup durýan emosiýalar biziň geçmişde ynanýan ýalanymyzyň içinde kök urdy. Indi biz pikirimiziň täzelenmegi bilen üýtgäp bileris. Rimliler on ikinji bap ikinji aýat. Mesihde täze ýaradylyş bolanymyzda tendäki endiklerimiz kellämizde barybir saklanylýar. Ýöne biz tenimizi haça çüýläp, ruhda ýöremekligi saýlap bilýäris. Galatýanlar bäşinji bap 22 nji 25 nji aýatlar. Indi Mesihde täze ýaradylyş bolanyňyzdan soň geçmişdäki wakalara häzirki kimligiňiz perspektiwasyndan seredip bilersiňiz. Belki sizi Bu zatlar bolan wagtynda Hudaý nirededi diýen sorag gynaýandyr. Hemme ýerde bolýan Hudaý şol ýerdedi. Şol sebäpdenem, Ol sizi geçmişiň ygtyýaryndan halas etmek üçin Öz Ogluny iberdi. Hakykat indi, Onuň siziň durmuşyňyzdadygyndadyr we sizi geçmişden halas etmek isleýänlerindedir. Injil ýa-da Hoş Habar Onuň ezilenleri azatlyga goýbermek üçin gelendiginde jemlenendir. Ol wakalary özüňiz Mesihdäki şahsyýetiň pozisiýasynda düşünmeklik agyryly emosiýalardan saplanma prosesiniň öňüni alýar. Bir ajaýyp missioner aýal, ýagny meniň ýakyndan tanaýan tanşym geçmişinde bolup geçen wakalar toplumy sebäpli ezýet çekýärdi. Bu zatlaryň üstesine-de, onuň kakasy gomoseksualistdi. Men ondan seniň kakaň barada bilen zatlaryň öz mirasyňa nädip täsir edýär diýip soradym. Ol fiziki, material miras hakda gürläp başlady-da, birdenem dymdy. Ol birden özüniň Mesihdäki hakyky mirasynda hiç zadyň üýtgemändigine düşündi. Muňa düşünenden soň, ol özüniň ýerdäki Hudaý bilen, özüniň hakyky Atasy bilen öz aragatnaşyklaryndaky ygtybarlylyk derejesine düşünende ýüki ýeňledi. Netijede, onuň emosiýalary hakykaty we reallygy şöhlelendirip başlady. Sebäbi onuň özi barada ynanan zatlarynyň hemmesi hakykata gabat gelýärdi. Geçmişde göwnüňize degenleri bagyşlaň. Geçmişiň dawalaryny çözmekdäki ilkinji ädim bir wagtky göwnüňize degen adamlary bagyşlamakdan ybaratdyr. Sindiýa zorluk etme bilen baglanyşykly bolan emosional ýarasynyň anygyna ýetmegi maslahat berenimden soň, men oňa Sindi, saňa özüňi zorlan adamy bagyşlamak gerek diýdim. Sindiniň muňa bolan garaýşy başgalar tarapyndan fiziki, seksual ýa-da emosional zorluga duçar edilen köp mesihileriň adaty garaýşy ýaly boldy. Näme üçin men ony bagyşlamalymyşym? Görýän welin, onuň maňa nähili erbetlik edenine düşünmeýärsiňiz. Belki sizem şol soragy berersiňiz. Näme üçin siz geçmişde öz göwnüňize degen adamy bagyşlamaly? Birinjiden, muny Hudaý talap edýär. Isa özüniň nusga bolup duran dogasyna Omyn diýenden soň, bu doga Hudaýyň bagyşlamasyna-da girýärdi. Ol, Siz adamlaryň ýazyklaryny bagyşlasaňyz, gökdäki Ataňyz hem siziň ýazyklaryňyzy bagyşlar. Adamlaryň ýazyklaryny bagyşlamasaňyz, Ataňyz hem. siziň ýazyklaryňyzy bagyşlamaz diýip, Mattanyň altynjy bap on dördünji, on bäşinji aýatlarynda sözüniň üstüni ýetirdi. Biz özümiziň başga adamlar bilen aragatnaşyklarymyzy Hudaýyň özümiz bilen guran aragatnaşyklarynyň kriteriýalarynyň üstünde, has takygy, söýginiň, kabul etmäniň we bagyşlamanyň esasynda gurmalydyrys. Matta on sekizinji bap ýigrimi birinji, otuz bäşinji aýatlar. Biz özümiziň başga adamlar bilen aragatnaşyklarymyzy Hudaýyň özümiz bilen guran aragatnaşyklarynyň kriteriýalarynyň üstünde, has takygy söýginiň, kabul etmäniň we bagyşlamanyň esasynda gurmalydyrys. Birinjiden, bagyşlama şeýtanyň guran duzaklaryndan gaça durmak üçin zerur gerek. Özümiň maslahatçylyk tejribämde bagyşlamak islemezligiň şeýtanyň imanly adamyň durmuşyna okdurylyp girmegi üçin baş esas bolup durýandygyny gördüm. Muny şeýtan bizden üstün çykmasyn diýip etdim. Çünki biz onuň ýaman niýetlerinden habarsyz däldiris. Diýmek bilen, bizi bagyşlamaklyga çagyrýar. Ikinji Korintoslarda, ikinji bap, on birinji aýat. Bütin dünýä boýunça adamlara Mesihdäki azatlygy almaga kömek etme bagty maňa miýesser etdi. Her gezekde bu işde bagyşlamaklyk esasy ädim, köp ýagdaýlarda bolsa gutarnykly azat bolmak üçin ätmesi gerek bolan ädim boldy. Üçünjiden, bagyşlamaklyk Mesihe meňzeş bolmak isleýän imanlylaryň hemmesinden talap edilýär. Pawlus, Her ýamanlyk bilen birlikde her hili kine, gahar-gazap, galmagal we ýamanlama sizden daş bolsun. Bir-biriňize mähriban, gamhor boluň. Hudaýyň sizi Mesihde bagyşlaýşy ýaly, siz hem bir-biriňizi bagyşlaň diýip ýazýar. Efesler, dördünji bap, 31-nji aýat. Bagyşlama näme? Bagyşlamak ýatdan çykarmak däldir. Belki bir zady ýatdan çykarmak bagyşlamanyň goşmaça önümi bolup biler. Ýöne ol hiç haçanam bagyşlama serişdesi bolup bilmez. Hudaý indi hiç haçanam biziň günälerimizi ýada salmajakdygyny aýdanda, Ýewreýler onunjy bap on ýedinji aýada serediň. Şol ýerde günäleriň ýadyndan çykarjakdygyny göz öňünde tutmaýar. Hudaý hemme zady bilýändir, Ol unutmaýandyr. Has takygy, Ol biziň geçmişimizi Öz garşymyza ulanmaýar. Ol geçmişimizi bizden Gündogar-günbatardan nähili uzakda bolsa, şonuň ýaly daşda goýar. Zebur 103-nji bap, on ikinji aýat. Bagyşlamaklyk siziň günä bilen ylalaşýandygyňyzy aňlatmaýar. Meniň konferensiýalarymyň birine gatnaşan bir ýaş aýal ene mydama özüni manipirlän we aýyplap ýören ejesi bagyşlamaklyga nähili kynçylyk bilen barandygyny maňa gürrüň berdi. Ol aglap, Bu gün men ony bagyşlap bilerin diýip pikir edýärin. Ýöne indiki hepde men ony görenimde näme edeýin? Ol üýtgemeýär. Ol hemişekisi ýaly, men bilen maşgalamyň arasyna girjek bolup ýör. Men näme oňa maşgalamy dargatmaga rugsat bermelimi diýdi. Ýok, bagyşlamaklyk siziň haýsydyr bir adamyň günäsine geçirimlilik etmelidigiňizi aňlatmaýar. Men oňa öz ejesiniň hereketleriniň garşysyna söýgi bilen ýöne berk garşy durmalydygyny, oňa öz edýän manipulýasiýalaryny indi çydam edip ýörjek däldigini aýtmagy maslahat berdim. Adamlaryň öňki günälerini bagyşlamak şol bir wagtyň özünde-de olaryň geljekki günälerine garşy durmak gerek. Bagyşlamaklyk ar almaga dyrjaşmany ýa-da göwnüňize degen adamdan çeken ezýetleriňiziň öwezini dolmagyny talap etmekligi aňlatmaýar. Siz meniň göwnüme degen adamy ýöne bir goýbermelidigimi aýtjak bolýarsyňyzmy? diýip gaharlanmagyňyz mümkin. Hawa, goýbermeklik onuň bilen Hudaýyň özüniň düşünjekdigini aňladýar. Siziň göwnüňize degilmä bolan garaýşyňyz adalatly ýaly bolup görünmegi mümkin. Ýöne biziň hiç birimizem adalatly kazy hökmünde atlandyrmak bolmaýar. Diňe Hudaý adalatly kazydyr. Şonuň üçinem hemme zady özi çözer. Öç meniňkidir, öwezini men bererin. Rimliler on ikinji bap on dokuzynjy aýat. Ýöne adalat nirede diýip pida bolup çykan adamlaryň gaharlanmagy mümkin. Adalat Mesihiň haçynda. Mesih bir gezekde hemmeler üçin öldi. Rimliler altynjy bap onunjy aýat. Ol erkegiň aýalyň siziň we meniň günälerim üçin öldi. Bagyşlamaklyk başga biriniň günäleriniň netijeleri bilen ýaşama kararyna gelmekligi aňladýar. Aslyýetinde siz islendik ýagdaýda bagyşlasaňyz bagyşlamasaňyzam başga adamlaryň günäleriniň netijeleri bilen ýaşarsyňyz. Mysal üçin göz öňüne getiriň, ýygnagyňyzdan kimdir birini men siziň barada bütin şähere gybat ýaýratdym, siz meni bagyşlarsyňyzmy diýýär. Siz ýaýran gybatlaryň hemmesini sykylyp çykarylan diş pastasyny yzyna gaba salyp bolmaýşy ýaly, nola süýşürip ýa-da süpürip aýryp bilmeýärsiňiz. Özüňiziň nähili garaýandygyňyza garamazdan, siz şol gybatlaryň netijeleri bilen ýaşamaly bolýarsyňyz. Biziň hemmämizem başga adamlaryň günäleriniň netijeleri bilen ýaşaýarys. Biziň hemmämizem Adam atanyň günäleriniň netijeleri bilen ýaşaýarys. Siziň öňüňizdäki duran ýeke-täk saýlaw şol netijeler bilen kinäniň gandallarynda ýaşamakdyr ýa-da bagyşlama azatlygynda ýaşamakdyr. Bagyşlama tarap 12 ädim. Kimdir biriniň günäsiniň pidasy bolan biri, Men ol adamlary bagyşlap bilemok. Olaryň maňa nähili ýamanlyk edenini siz göz öňüne getirip bilmersiňiz diýip biler. Ýöne bar betbagtçylyk olaryň size ýamanlyk etmegini dowam etdirýändigindedir. Ony nädip saklamaly? Sizi geçmişden diňe bagyşlamak azat edip biler. Siz diňe bagyşlama arkaly azatlyk alyp bilersiňiz. Şypa alma bagyşlamak üçin gerek däldir. Siz şypa almak üçin bagyşlaýarsyňyz. Bagyşlamaklyk ýesirleri azatlyga çykarmaklygy aňladýar. Siz diňe şondan bäri özüňiziň ýesir bolandygyňyza düşünersiňiz. Siz başga adamlary olaryň bähbidi üçin bagyşlamaýarsyňyz-da, öz bähbidiňiz üçin bagyşlaýarsyňyz. Siz bagyşlan adamlaryňyzyň özlerini siziň bagyşlandygyňyzy hiç haçan bilmezlikleri mümkin. Bagyşlamaklyk, bu fialka gülüniň üstüne basan adamyň dabanynda galan hoşboý ysdyr. Siz başga adamlary olaryň bähbidi üçin bagyşlamaýarsyňyz-da, öz bähbidiňiz üçin bagyşlaýarsyňyz. Aşakda beýleki adamlary ýürekden bagyşlamak üçin wajyp bolan 12 ädim gelýär. Bu ädimler öz durmuşyňyz bilen ýaşamagy dowam etdirmegiňiz üçin geçmişiň zynjyrlaryndan saplamaga size kömek eder. Birinji, Rebden özüňize bagyşlanmasy gerek bolan adamlary görkezmegini haýyş ediň. Göwnüňize degen adamlaryň atlary bilen kagyza ýazyň. Öz ofisimde maslahat beren wagtymda şunuň ýaly sanaw ýazan ýüzlerçe adamlaryň 95 göterimi öz sanawynda birinji edip, özleriniň ene-atalaryny ýazdylar. Şol sanawda birinji bolup ýazylan dört adamyň üçüsi düzgün boýunça ýakynlary bolýar. Sanawyň ahyrynda siziň ýene iki şahsyýeti, özüňiz bilen Hudaýy ýazmandygyňyzy aýtmak bolar diýse bolýar. Hudaý bilen aragatnaşyklarymyz barada aýtsak, sizi diňe Ol bagyşlap biler. Onda bolsa biz Ony bagyşlar ýaly zady ýok. Sebäbi Ol hiç haçan günä etmeýär. Biz bu takyk bagyşlamanyň wajyplygyna hemişe akyl ýetirip durmaýarys. Şonuň üçin Onuň üstüne ýükleýän ýalan tamalarymyz zerarly käwagt Hudaýdan gaty görýäris. Bize Hudaýy özümiziň ýalan çaklamalarymyzdan azat edip, Onuň bagyşlamasyny kabul etmegimiz gerek. Ikinji, agyryňyzy hem kinäňizi boýun alyň. Sanaw bilen işleşme prosesinde şol adamlara näme üçin, mysal üçin sizi kabul etmek islemändigi, gowy görmeýändigi adalatsyz garaýyşlary, fiziki söz bilen seksual ýa-da emosional zorluk edeni, dönüklige äsgermezçilik edeni üçin, bagyşlaýandygyňyzy takyk aýdyň. Şeýle hem göwnüňize degileni sebäpli, nähili duýgulary duýandygyňyzy aýdyň. Ýatda saklaň, öz duýgularymyzyň reallygy günä däldir. Siziň näme duýandygyňyzy Hudaý anyk bilýär. Şonuň üçin siziň muny boýun alýandygyňyz ýa-da almaýandygyňyz hökman däldir. Eger siz öz duýgularyňyzy jaýlasaňyz, onda siz ol adamlary hakykatdan bagyşlap bilmeýärsiňiz. Size çyn ýürekden bagyşlamak gerek ahyry. Haçyň manysyna düşüniň. Mesihiň haçy bagyşlamany ahlak taýdan goldanylan kanuny akt edýär. Isa bütin dünýäniň günäsini, şol sanda siziňem günäňizi, şeýle hem siziň göwnüňize degen adamlaryň günälerini öz üstüne alyp, hemmeleriň ugrunda öldi. Ýewreýler onunjy bap onunjy aýat. Ýürek bu adalatly däl, adalat nirede diýip gygyrýar. Adalat haçda. Her bir adamyň günäsiniň ýüküni göterme kararyny kabul ediň. Galatýanlar altynjy bap birinji ikinji aýatlar. Bu geljekde şol adama garşy otrisatel maglumatlary ulanyp, ondan ar almajakdygymyzy aňladýar. Süleýmanyň pähimleri on ýedinji bap dokuzynjy aýat. Luka altynjy bap 27 34-nji aýatlar. Hakyky bagyşlama Mesihiň özümizi bagyşlaýşy ýaly orunbasarçylyk häsiýete eýe bolýar. Bu siziň günä çydam edýändigiňizi ýa-da sudda şaýatlyk etmekden boýun towlaýandygyňyzy aňlatmaýar. Belki size adalatyň dabaralanmagy üçin sudda çykyş etmek gerek bolar. Ýöne ilki bilen şol adamy çyn ýürekden bagyşlamaklyga üns beriň. Bäşinji, bagyşlama kararyny karar ediniň. Bagyşlama bu islegi ýatyrmakdyr. Adamy azatlyga goýbermäge we özüň geçmişden azat bolmagyňa mümkinçilik berýän düşünilip edilýän saýlawdyr. Siziň muny etmek islemeýän bolsaňyzam mümkin, ýöne öz bähbidiňiz üçin gerek. Eger Hudaý size göwnüňize degen adamy ýürekden bagyşlamalydygyny buýurýan bolsa, bilip goýuň, Ol muny etmegiňiz üçin mümkinçiligem berer. Size ýamanlyk eden adamyň dogrudanam gaty erbet ýamanlyk eden bolmagy, şonuň üçin ony ýygnagyň jezasyna tabşyrmagyň ýa-da suda bermek gerek bolýan bolmagy mümkin. Ýöne size ilkinji nobatda bu barada pikir etmek gerek däl. Ilki size öz geçmişiňizden azatlyk alyp, Agyryny duruzmak gerek. Bu karara şu wagt geliň. Bagyşlama duýgusy bolsa, wagtyň geçmegi bilen geler. Şol sanawy Hudaýyň öňüne getirip, Men ady, öýkäňiz we öýke bilen baglanyşykly bolan duýgularyňyz üçin bagyşlaýaryn diýip doga ediň. Sanawdaky her bir adam üçin Hudaýa bar agyryňyzy aýdyp içiňizi dökmäge we göwnüňize degme bilen baglanyşykly bolan ýaralaryň hemmesi hakda gürrüň bermäge näçe wagt gerek bolsa, şonça wagtlabam doga ediň. Bu ýol berlen günäler bilen bagyşlanylan günälere deň derejede degişlidir. Eger siz haýsydyr bir wagtda şol adama ýüregi gatylyk duýan bolsaňyz, onda belki bu prosesde. Özüňize kömek eder ýaly, size mesihi maslahatçysyna ýa-da ynamdar dostuňyza ýüzlenmek gerekdir. Men ony ýa-da muny bagyşlamak isleýärin diýmäň. Bu öz jogapkärçiligiňizi ýerine ýetirmä we başga adamy bagyşlama mümkinçiligine barýan ýoldaky sowulyp geçýän ýa-da hasylsyz ýoldur. Ýedinji, şol sanawy ýok ediň. Indi siz azat. Öňki öz göwnüňize degen adamlara näme edendigiňizi aýtmaň. Siziň başga adamlary bagyşlama talabyňyz diňe özüňiz bilen Hudaýyň arasyndaky zatdyr. Belki bagyşlamasy gerek bolan adam eýýäm ölendir. Bagyşlamaklyk sizi başga adamlar bilen parahatlykda bolmaklyga alyp baryp biler. Ýöne munuň boljak-bolmajagy diňe size bagly däl zatdyr. Siziň Mesihdäki azatlygyňyz özüňiziň gözegçiligiňiz astynda saklap bilmejek we saklamaga hakyňyz hem bolmadyk başga adamlara bagly däldir. Sekizinji, başga adamlary bagyşlamaklyga gelen kararyňyzyň netijesinde başga adamlary çynlakaý özgerişe alyp bararyna garaşmaň. Gaýtam olary bagyşlama azatlygyny alar ýaly, olar üçin doga ediň. Ikinji Korintoslar ikinji bap ýedinji aýat. Matta bäşinji bap 44-nji aýat. Dokuzynjy, öz bagyşlan adamlaryňyza düşünmäge çalşyň. Ýöne olaryň hereketleri üçin rasional düşündirişi tapjak bolmaga synanyşmaň. Ýogsam onuň doly bolmadyk bagyşlama alyp barmagy mümkin. Mysal üçin, Men kakamy bagyşlaýaryn, sebäbi aslyýetinde ol beýle etmek islemändi diýmäň. Bu onuň hereketlerini aklamaklyk bolýar. Bu siziň islegiňizi we ony çyn ýürekden bagyşlama zerurlygyny äsgermezçilik etmekdir. Onunjy. Özüňizde bagyşlamanyň položitel netijeleriniň bolaryna garaşyň. Wagtyň geçmegi bilen siz ol adamlar hakda baza bolup durýan emosiýalary öjükdirmän pikir edip bilersiňiz. Bu başgalaryň göwnüne degýän adamlaryň size ýaraýandygyny aňlatmaýar. Bu siziň olardan azatlygyňyzy aňladýar. Köne duýgularyň size gaýdyp gelmäge synanyşmagy mümkin. Ýöne şoňa meňzeş zat bolsa, saklanyň-da, üpjün edýäni üçin Hudaýa minnetdarlyk bildiriň. Ýöne özüňiz şol köne kinelere gaýdyp gelmäň. Siz kineler bilen düşünişdiňiz. Indi olary goýberiň. On birinji. Özleşdirilen sapaklaryňyz we öýkeleriň hem göwnüňize degenleri bagyşlamaga gelen kararyňyzyň netijesinde ýeten kämilligiňiz üçin Hudaýa minnetdarlyk bildiriň. Rimliler sekizinji bap 28-nji aýat. On ikinji. Ejir çeken öýleriňizdäki öz paýyňyza düşýän günäni hökman boýun alyň. Hudaýyň öňünde, Birinji Ýahýa birinji bap dokuzynjy aýat, we başgalaryň öňünde, Ýakup bäşinji bap on altynjy aýat. Öz ýalňyşlyklaryňyzy hem mamla däl ýerleriňizi boýun alyň we eger kimdir birinde size garşylyk bar bolsa, onda size şol adamyň ýanyna özüňiz baryp, onuň bilen ýaraşmagyňyz gerek. Matta bäşinji bap 23-nji aýat. Ikinji el degirme. Gullukda özümiň duş gelen şahsy krizislerimiň örän çynlakaýlarynyň biri bagyşlama dahyllydy. Biziň ýygnak mejlisimizde bir doganymyz bardy. Ony Kalwin diýip atlandyralyň. Maňa bu adam bilen gepleşmek gaty kyn düşýärdi. Şonuň üçin men ondan meniň bilen hepdede bir gezek duşmagy haýyş etdim. Mende bir maksat bardy. Maňa onuň bilen gowy, oýlanyşykly gatnaşyklary ýola goýmak gerekdi. Kalwin bilen duşuşyp başlanymyza takmynan dört aý geçenden soň, men ýygnak mejlisinden Ysraýyla gidýän syýahatçylar toparyna ýolbaşçylygy almagyň mümkindigini soradym. Kalwin ruhy çopanyň toparynyň ýolbaşçysy hökmünde mugt gidýändigi, munuň bolsa adalatsyzlyk bolýandygyny aýdyp, muňa garşy çykdy. Men Kalwini we ýygnak mejlisini ýolumy özümiň tölejekdigime we munuň üçin Zähmet rugsady wagtymy ulanjakdygyma ynandyrdym. Kalwin bilen bolan dawadan soň ýakymsyz çökündiniň galandygyna garamazdan, meniň Ysraýyla saparym özüm üçin ajaýyp ruhy duýgy boldy. Iýerusalimdäki boş gürrüňlerimiň birinde Hudaýyň öňünde Kalwin babatda ýüregimi döküp, ähli halklaryň ýygnagynda birnäçe sagadymy ýekelikde geçirdim. Men ol ýerde, rowaýata görä, Isa bütin dünýäniň günälerini öz üstüne almaklyga taýýarlananda, onuň deriniň gan bolup akan daşyna seredip oturdym. Men Hudaý bilen eden gürrüňimi, eger Isa bütin dünýäniň günäsini Öz üstüne alyp bilen bolsa, onda menem agyr häsiýetli bir adamyň günäsini anyk göterip biljekdigimi aýdyp jemledim. Men taryhy ýerden bu meseläni azatlyga goýberendirin öýdüp gaýtdym. Ysraýyldan gaýdyp gelenime iki hepde geçenden soň Kalwin ýaşlar toparynyň ruhy çopanyna hüjüm edip başlady. Şonda meniň sabyr käsäm doldy. Men Kalwiniň öýüme garşy edýän çykyşlaryna çydam edip bilýärdim. Ýöne ol ýaşlar toparynyň ruhy çopanynyň üstüne hüjüm edip başlanda, bu zatlaryň soňuna çykma kararyna geldim. Men bu meseläni ýygnak mejlisiniň öňünde goýdum-da, olardan Kalwin babatda nähilidir bir netijä gelmeklerini talap etdim. Ýogsam özümiň ruhy çopançylyk wezipesinden çykjakdygymy düşündirdim. Ýekelikde gürrüňdeşliklerde olar meniň bilen ylalaşan bolsalar-da, köpçülikde meni goldamadylar. Şol sebäpdenem men işden çykma kararyna geldim. Meniň işden çykýandygym baradaky arzamy. ýygnakda köpçülikleýin öňünde yglan etmezlerinden bir hepde öň men syrkawladym. Men öýde ýokary derejedäki gyzdyrma bilen ýatdym we sesimi doly ýitirdim. Men şondan öň hiç haçan beýle güýçli syrkawlamandym. Şondan soňam beýle syrkawlamadym. Öz gelen kararymyň Hudaýa ýaramandygyny bilmek üçin aňrybaş alym bolmak gerek däl. Sen düşekde ýataňda diňe ýokary garaýarsyň. Syrkawlyk wagtymy gysgaltmak üçin men Täze Ähti okap başladym-da, Markusyň Hoş Habaryna, sekizinji bap ýigrimi ikinji aýatda, has takygy adamlaryň Isanyň ýanyna bir kör adamy alyp gelýän ýerine baryp ýetdim. Isa kör adama elini degrenden soň, ol adamlary görýärin. Olar ýöräp barýan agaçlar ýaly bolup görünýär diýýär. Men hemme zada düşündim. Men Kalwini öz ýolumdaky päsgel berýän agaçlar kimin gördüm. Ol meniň maksadymyň öňüni tutup durdy. Ýok, ol tutup duranokdy-da, meniň özüm tutup durdum. Hudaýyň özümi ýaradyşy ýaly adam bolmagyma päsgel berip biljek Ýer planetasyndaky ýeke-täk adam meniň özümdirin. Menden özüne gerek ruhy çopany ýasamak üçin Hudaý şol adamy başgalardan-da köp ulandy. Soň Isa kör adama ýene bir gezek elini degirýär welin, ol adamlary agaçlar ýaly däl-de, adamlar ýaly görüp başlaýar. Rebbim, men ol adamy gowy göremok. Ýöne ony Seniň gowy görýändigiňi bilýärin. Şonuň üçin menem ony gowy görmek isleýärin. Maňa Senden ilkinji el degirmäň gerek. Hudaý maňa dogrudanam elini degirdi welin, men şol pursatda Kalwini bagyşlama kararyna geldim. Indiki ýekşenbede men ýygnaga özümiň gidýändigim baradaky arzamy okamak üçin däl-de, wagyz etmek üçin bardym. Meniň sesim entegem gyrlyp durdy. Şonuň üçin men zordan gürläp bildim. Men gyryk ses bilen Markusyň Hoş Habaryndan sekizinji bap ýigrimi ikinji, ýigrimi altynjy aýatlary, Hudaýa hem birek-birege uly mätäçligimiz daşyndan aýlanyp, garaşsyzlyga ymtylýandygymyz baradaky habary gürrüň berdim. Men ýygnagyň öňünde özümiň garaşsyzlyga ymtylandygymy boýun aldym we adamlary öz ýolumda päsgel berýän agaçlar ýaly däl-de, adamlar ýaly görüp bilmegim üçin Rebbiň özüme elini degirmegini isländigimi aýtdym. Men adamlaryň üç görnüşiniň bolýandygyny düşündirdim. Olaryň birinjileri kördükleri sebäpli özleriniň Isanyň ýanyna alnyp barylmagyna mätäçdirler. Beýlekileri adamlaryň agaçlar kimin görýärler. Olar bir-birlerini dyrnaýarlar ýa-da özlerini başgalar bilen deňeşdirýärler. Ýöne biz agaç däldiris. Biz Hudaýyň öz keşbinde ýaradylan çagalardyrys. Adamlaryň üçünji görnüşi bolsa Hudaýyň öz elini degren, şonuň netijesinde-de beýleki adamlar aslyýetinde nähili bolsalar, olary şonuň ýaly hem görýän adamlardyr. Wagzymyň ahyrynda men Rebbiň elini degirmesini isleýänleriň hemmesini sypanyň ýanynda maňa goşulmaklyga çagyrdym. Biz sena aýtdyk, aýdymlar nalap, Hudaýy çagyrdyk. Tizara sypanyň ýanyndaky ýer we öňdäki ýerleriň hemmesi adamdan doldy. Olar bir-birlerinden ötünç sorap, tutuş ýygnagyň içine aýlandylar. Biz gapdaldaky gapylary açdyk, olaram gül ekilen ýerlere tarap çykdylar. Ahyrsoňunda birnäçe adamdan başgalaryň hemmesi öňe çykdy. Ol hakyky galkynyş boldy. Çykman galan birnäçe adamyň biriniň kimdigini bilmek isleýärsiňizmi? Meniň bilşime görä, Kalwin azajygam üýtgemedi. Ýöne men welin üýtgedim. Men özümiň nädogry hasaplaýan zadyma garşy durmagymy dowam etdirdim. Sebäbi günä çydam etmekçi däldim. Ýöne men indi öýke ýa-da kine bilen seretmeýärin. Men bu agyr sapagy özleşdirdim. Hudaý öz balygyny aňsatlyk bilen arassalap bilýär. Meniň jogapkärçiligim şol balygy tutmak we ony Hudaýyň özümi söýşi ýaly söýmekdir. Şol günden bäri özümi nähili ruhy çopan hökmünde görmek islän bolsa, şonuň ýaly ruhy çopan etjek bolup, Meni düşege ýatyrany üçin Hudaýa minnetdarlyk bildirýärin. On ikinji bap. Aragatnaşyklardaky ret edilmäni çözmeklik. Rubi 40 ýaşynyň içinde göz öňüne getirerden köp ret edilmäni başdan geçirdi. Onuň durmuşa çykmadyk ejesi entek göwrelikä Rubiden ýüz öwürdi. Ýöne Rubi alty hepdelik göwrelilikde edilen abortdan gudrat bilen aman galdy. Soň ejesi Rubini kakasyna berdi. Kakasy ony öz gezeginde öz ejesine berdi. Rubiniň enesi din bilen okkultizmiň jadylaýjy garyşygy bilen gyzyklanýardy. Şonuň üçin gyzjagaz seanslaryň we beýleki mistik hem arwahy işleriň atmosferasynda ulaldy. Rubi enesiniň öýünden gitmek üçin 14 ýaşynda durmuşa çykýar. Ol 21 ýaşyna baranda eýýäm bäş çagasy bardy. Rubiniň adamsy çagalarynyň hemmesine öz ejesiniň bolgusyz adamdygyny ynandyrýar. Şol sebäpden hem bäş çagasy bilen adamsy ony terk etdiler. Özüni doly ret edilen adam hasaplan Rubi birnäçe gezek özüne kast etmeklige synanyşýar. Şol wagtda ol Mesihi kabul edýär. Ýöne ony tanaýan adamlar. Onuň jany bilen hoşlaşaryndan gorkýardylar. Olar özüňe kast etmäge synanyşaýma, saklan, wagtyň geçmegi bilen hemme zadam gowy bolar diýdiler. Emma içki sesler Rubini gynanmagyny dowam etdirdi. Şonuň üçin onuň öýi ýigrenji hem gara ruhlardan doludy. Rubi şonuň ýaly ýagdaýda meniň öz ýygnagymda geçiren konferensiýama geldi. Çarşenbe güni agşam men bagyşlamak hakda gürrüň etdim. Şonda adamlary özleriniň bagyşlamaly bolan adamlarynyň atlaryny sanamaklyga çagyrdym. Sessiýanyň ortasynda Rubi astmanyň pristupyndan boglup, daşa çykdy. Aslynda bu ruhy hüjüm bolupdy. Ertesi gün ruhy çopanlaryň biri bilen oňa maslahat bermek we bilelikde doga etmek üçin onuň bilen duşuşdyk. Biz bagyşlama barada gürrüň edip başlanymyzda Rubi öz düzen sanawyny çykardy. Ol şu ýyllaryň dowamynda onuň göwnüni agyrdan we ony ret eden adamlaryň atlary ýazylan dört sahypadan ybarat bolan sanawdy. Onuň durmuşynda şeýtanyň beýle uly giňligi eýeländigi täsin zat däldir. Hemmeler diýen ýaly ondan ýüz öwrüpdiler. Biz ony bagyşlama basgançaklarynyň hemmesinden geçirdik. Şonuň üçin ol ofisde Mesihde azat bolup çykdy. Ol durmuşynda ilkinji gezek özüni Hudaýyň söýýändigini, hiç haçan taşlamajakdygyna we terk etmejekdigine düşündi. Ol öýüne uly şatlyk hem tolgunma bilen gitdi. Kellesinden arwahlaryň sesleri sem boldy. Biziň köpimiz Rubiniň başyna düşen ret edilme ýaly zady başdan geçirip görmedik. Ýöne özüňi iteklänlerinde, ret edenlerinde ýa-da tankytlanlarynda, ylaýta-da şeýle zatlary göwnünden turmaga çalşan adamlaryň edende nähili duýgulary başdan geçirýändigimizi hemmämizem bilýäris. Biz gowy görjeklerini saýlaýan, başgalary itekleýän dünýewi gurşawda doguldyk we ulaldyk. Hiç kimiň hemme zatda gowy bolup bilmeýändigi sebäpli, biziň hemmämizem ret edilmäni başdan geçirip gördük. Biziň hemmämizem ýa-da ene-atamyz, ýa-da mugallymymyz, halypalarymyz ýa-da dostlarymyz ret etdiler. Munuň üstesine-de, günäde doglandygymyz sebäpli Hudaýam gutulyş alan pursatymyzda bizi Mesihde kabul etmezinden öň ret edipdi. Rimliler on bäşinji bap ýedinji aýat. Şol pursatdan başlap, biz ähli doganlaryň aýyplaýjysy bolan şeýtanyň nyşany bolduk. Rimliler on ikinji bap, onunjy aýat. Ol hemişe Hudaý hem beýleki adamlar üçin düýbünden peýdasyzdygymyzy aýdyp pyşyrdap ýörýär. Bu durmuşda biziň hemmämizem agyry hem ret edilme bilen ýaşamaly bolarys. Sizi tankyt edenlerinde ýa-da ret edenlerinde, biz tiz-tizden gelýän ret edilen adamyň pikirleri hem duýgularyny Mesihdäki kämilligimize tarap ösüşimizdäki özümiziň baş tormozy hökmünde atlandyrmak bolar. Mesihe gelmezimizden öň, biziň hemmämizem ret edilmeden gorkmanyň üç wariantyny öwrenipdik. Ýöne mesihi bolamyzdan soňam biz köne endiklerimiz boýunça ret edilmä jogap hökmünde goragçy reaksiýany ulanyp bileris. Sistemadan ýokary bolma. Adamlaryň az göterimi ret edilmeden adam adama möjek diýen dünýewi sistemanyň düzgünnamasyny kabul etmek bilen goranýarlar. Şol adamlar konkurensiýa girip, başgalary ýeňip geçip öňe okdurylmanyň planyny düzýärler. Munuň ýaly adamlar özleriniň işleri hem işjeňligi bilen kabul edilmäni we ähmiýetliligi gazanmaga çalyşýar. Olar her bir ýagdaýda ýokary çykmaga uly islegli bolýarlar. Sebäbi ýeňiş olar üçin ähmiýetlilige hem kabul edilmä rugsatnama bolýar. Olar perfeksionizm, emosional ýalňyzlyk bilen häsiýetlendirilýärler hem-de birahatlykdan we stresden ejir çekýärler. Ruhy manysynda adam adama möjek sistemasy Hudaýyň ygtyýaryna doly tabyn bolma ideýasyna garşy durýar. Şonuň üçin Hudaý bilen ýakyn gatnaşykda bolmak üçin Oňa ýakynlaşmaklyk olara kyn bolýar. Olar özleriniň maksatlaryna ýetmegiň hatyrasyna başga adamlary gözegçilik astynda saklamaga we olary manipulirlemäge meýilli bolýarlar. Şol sebäpdenem, olara özleriniň durmuşyny Hudaýa tabyn etmek kyn bolýar. Biziň ýygnaklarymyzda munuň ýaly adamlar liderlik ediji pozisiýalary eýlemäge, mejlise girmäge ýa-da ýygnagyň görnükli agzalary bolmaga jan edýärler. Olary bu wezipede ýa-da derejede Hudaýa gulluk etme islegi beýle maksada alyp barmaýar-da, şahsy dünýäsini gözegçilik astynda saklama islegi alyp barýar. Sebäbi olaryň şahsy mertebe duýgusy hut şuňa-da baglydyr. Şunuň ýaly derejä degişli adamlar köp ýagdaýlarda özlerine ynamsyz bolýarlar. Töweregini öz gözegçiligi astynda saklamaga synanyşýan adamlaryň gorag reaksiýasy gutulgysyz bolan ret edilmäni diňe bir az wagtlaýyn uzaldýar. Ahyrsoňunda olar maşgalasyna, işçilerine we ýygnaga gözegçilik etme ukyby gowşaýar. Şonuň üçin olary ýaş, güýçli hem ukyply gözegçiler bilen çalyşýarlar. Şol adamlaryň käbirleri orta ýaşyň krizisini başdan geçirýärler. Ýöne otstawka gidenleriň köpüsi ejir çekýärler. Ýokary wezipeleri eýeleýän ygtyýarly adamlar pensiýa çykanlaryndan soň ortaça dokuz aý ýaşaýarlar. Olarda şondan beýläk maksat edinip ýaşar ýaly many bolmaýar. Sistema tabyn bolma. Ruhy çopan, Men gutaran şowsuz adam, diýip bir ýokary klas okuwçysy maňa gaýgyly aýtdy. Ol öz mekdebindäki futbol komandanyň ýyldyzy bolmak isleýän eken. Ýöne ony komanda kabul etmändirler. Sport ýyldyzy bolmagyň deregine ol goldaýjy toparda çykyş etmeli bolupdyr. Sport ýyldyzy bilen deňeşdireniňde, klarnet çalýan sazanda şowsuz adam hasaplanylypdyr. Amerikan medeniýeti baradaky juda gussalydyr. Adamlaryň diýseň uly topary ret edilmä, biziň ýokarda gürrüňi edilen oglanymyz, has takygy sistema taýyn bolma bilen garaýar. Şonuň ýaly adamlar başgalaryň göwnünden turmaga çalyşýarlar. Ýöne olaryň şowsuzlygy olary özlerini aslynda hiç kimiň gowy görmeýändigine we kabul etmeýändigine ynanmaga mejbur edýär. Sistema diňe gowulary, iň güýçlüleri, iň owadanlary we zehinli şahsyýetleri ykrar edýär. Bu kategoriýa astyna düşmeýän adamlar bu ýere bolsa köpler degişli, ýigrenilýänlerdir. Şonuň üçin biz töweregimizdäki dünýäniň öz mertebämiz baradaky ýalan pikirine ýol berýäris. Netijede ilatyň uly bölekleri kemçilik, hiç zada ýaramsyzlyk we öz-özüni ýazgarma duýgusyndan ejir çekýärler. Munuň ýaly adamlara-da Hudaý bilen gatnaşykda bolmak kyn bolýar. Olar özleriniň gözgyny ýagdaýynda Hudaýy aýyplaýarlar. Şonuň üçin olara Hudaýa ynanmak kyn düşýär. Olar, Sport ýyldyzy etmäň deregine sen meni betbagt klarnetçi etdiň. Şonuň üçin seni öz durmuşymyň beýleki ulgamlaryna-da goýbersem, sen meni ol ýerde-de şowsuz adam etjek-etmejekdigiňizi men nireden bileýin? diýip arz edýärler. Sistemanyň ýalan pikirine tabyn bolup bu adamlar diňe täze ret edilmelere garaşyp bilerler. Sistema olary ret etdi. Şonuň üçin öz-özlerini ret etmek olara aňsat bolýar. Olaryň özleri baradaky ynanan zatlarynyň esasynda ýollarynda duş gelýän islendik üstünlik ýa-da kabul edilmä şübhe ýa-da ynamsyzlyga sezewar edilýär. Sistema garşy gozgalaň. 1960-njy ýyllardan başlap ilatyň şol bölekleri diňe köpelýän ýaly bolup görünýär. Olar ret edilmä aşaky ýaly garaýan gozgalaňçylar boýun towlaýjylardyr. Maňa senem, seniň söýgiňem gerek däl. Olar kalplarynyň jümmüşinde kabul edilmäni arzuw edýärler. Emma özleriniň mätäçligini boýun almakdan ýüz öwürýärler. Olar özleriniň garşylyklaryny hem gozgalaňlaryny jemgyýetçilik ölçegleri boýunça geýmeli däl zatlary geýmek we etmeli däl hereketleri etmek bilen belleýärler. Gozgalaňçylar özlerine bolan ýigrenç we öýke duýgusy bilen häsiýetlendirilýär. Olar dünýä inenine gynanýarlar. Olar jogapkärçiliksiz hem tertip-düzgüni bolmadyk adamlardyr. Olar Hudaýa özlerini özüňi alyp barşyň umumy kabul edilen shemasyna zor bilen salmaga synanyşýan ýene bir zalym hökmünde düşünýärler. Olar Hudaýa garşy-da, edil beýleki zatlara garşy gozgalaň turuzuşlary ýaly gozgalaň turuzýarlar. Bu gozgalaňçylaryň hereketi hem gatnaşyklary beýleki adamlary özlerine itekläp, olary özleriniň garşysyna gozgalaň edýän sistemasyny goramaga mejbur edýär. Şonuň üçin gozgalaňçylaryň özlerini ret edýänlere garaýyşlary ret edilmäniň ýene bir täze siklyny döredýär. Ahyr netijede dünýewi sistemada hiç kim ýeňiş gazanmaýar. Ýöne Hudaýyň Patyşalygynda islendik adam ýeňiş gazanyp biler. Hudaý öz çagalarynyň hemmesinem deň derejede söýýär. Bize basdaşlyk etmek ýa-da bir-birimizden öňe geçmek gerek däl. Pawlus, Çünki biz özlerini maslahat berýänleriň käbirleri biziň özümizi bir tutmaga ýa-da deňemäge het edip bilmeýäris. Olar özlerini özleri bilen ölçäp, özlerini özleri bilen deňäp pähimsiz bolýarlar diýýär. Ikinji Korintoslar onunjy bap on ikinji aýat. Hudaý bizi hiç bir şertsiz söýýär we kabul edýär. Biziň her birimiz üçin Mesihiň teninde aýratyn üýtgeşik ýer bar. Üstünlik gazanmaga başga adamlara kömek etmeklik netijede şahsy üstünligi gazanmaga alyp barýar. Başga adamlara öz-özlerini galdyrmaga näçe köp kömek etsek, şonça-da öz-özümize kömek edýäris. Ret edilmä düşünmek. Rimliler on bäşinji bap ýedinji aýat. Özlerini ret edilen we gowy görülmeýän hasaplaýarlarmy ýa-da duýýarlarmy? Goldaw almak üçin meşhur hem belli adamlaryň göwnünden turmaga dyrjaşýarlar. Reaksiýalaryň üç görnüşiniň birini saýlamagyň netijelerinde ondan-da köp ret edilmäni görýärler. Sistemadan ýokary bolmak. Munuň ýaly adam esasan hem sistemany kabul edýär, konkurirlemegi öwrenýär ýa-da öňe okdurylyp çykmak we ähmiýetli şahsyýet bolmak üçin hemme zady-da edýär. Netijede bu zatlaryň hemmesi has-da uly ret edilmä getirýär. Sebäbi işleri aýlama ukyby wagtyň geçmegi bilen peselýär. Sistema tabyn bolmak. Adam başgalaryň göwnünden turmaga synanyşmagyny dowam etdirýär. Ýöne özüni hiç kimiň kabul etmeýändigini we gowy görüp bilmejekdigine ynanyp başlaýar. Netijede ony has-da köp ret edýärler. Sebäbi öz-özüni kabul edip bilmeýän adama kabul edilme juda seýrek gelýändir. Sistema garşy gozgalaň. Munuň ýaly adam sistema garşy göreşýär. We maňa senem, seniň söýgiňem gerek däl diýýär. Ol hemişe geýinýär we özüni şübheli alyp barýar. Netijede has köp ret edilýär. Sebäbi onuň gozgalaňy beýleki adamlary gozgalaňçynyň garşysyna göreşýän sistemasyny goranmaga mejbur edýär. Emosional netijeler, duýgyny beýan etmäge ukypsyzlyk, emosional ýalňyzlyk, perfeksionizm, birahatlyk, kemçilik we hiç zada ýaramsyzlyk duýgusy, subýektiwlik, öz-özüňi analizleme, Öz-özüňi ýazgarma, dünýä ineniňe gynanmak, tertip-düzgüniň bolmazlygy, jogapkärçiliksiz, öz-özüňe bolan ýigrenç, öýke-kine hem duýgusy. Hudaýa düşündiriş we Oňa bolan gatnaşyk. Hudaýyň ygtyýaryna bolan tabyn bolmakdan boýun towlaýar. Hudaý bilen hiç hili gatnaşygy ýok diýen ýaly asla ýok. Sendäki atasynyň Hudaýa bolan gatnaşyklaryny proýektirleýär we Hudaýa ynanyp bilmeýär. Hudaýa zalym hökmünde düşünýär we oňa garşy gozgalaň turuzýar. Maşgala sistemasy iň ähmiýetli sistemadyr. Mekdep bilen tutuş jemgyýet ondan soň gelýär. Goranmaklyk goragsyzlygy göz öňünde tutýar. Siz nähili ýaşasaňyzam ol kimdir birine ýaramaýar. Ýöne özümizi kabul edip ýa-da kabul etmek islemeýänlere nähili garamaly? Bize goranmak gerekmi? Dünýäniň tankydyndan ýa-da otrisatel bahasyndan hiç haçan goranmagyň gerek däldiginiň iki sebäbi bar. Birinjiden, eger siz bimamla bolsaňyz, sizde gerek bolýan gorag ýok. Eger aýdan ýa-da eden nädogry bir zadyňyz üçin sizi tankytlaýan bolsalar, onda ol tankyt kanuna laýykdyr. Şonda gowy bolanda özüňizi akmaklyk, erbet bolanda-da aldaw siziň goragyňyz bolar. Size ýöne bir hawa sen mamla, Men mamla däldim diýmek gerek. Şondan soň häsiýeti düzetme ýa-da hereketleriňi üýtgetme ädimlerini ädip başlamaly. Ikinjiden, eger siz mamla bolsaňyz, onda size goranmak gerek däl. Petrus bizi sögülende sögmän, görgi görende gorky salman, özüne adyl höküm çykarýan Hudaýa tabşyran Isanyň ýolundan ýöremeklige çagyrýar. Birinji Petrus ikinji bap 23-nji aýat. Eger siz mamla bolsaňyz, onda size goranmak gerek däl. Siziň kimdigiňizi we näme edendigiňizi bilýän adyl Hudaý sizi aklar we öňki abraýyňyzy dikelder. Özümiň ruhy çopançylyk gullugymyň başynda men öz ýygnagymyzyň ýaşlar gullugyndaky birnäçe meýletinleriň işi üçin jogap berýärdim. Olaryň arasynda Alisa atly bir ýaş aýalam bardy. Ol ýygnakdaky gyzjagazlary okatma programmasyna ýolbaşçylyk edýän ajaýyp mesihidi. Alisada köp dürli zehini bolsa-da, gynansagam guramaçylyk ukyby ýokdy. Ol üstüne ýüklenilen borçlaryň hötdesinden gelmeklik oňa kyn bolýardy. Şonuň üçin ol lapykeçlige düşüp, Özüni peýdasyz adam duýýardy. Öz işiniň başa barmaýandygy sebäpli oňa sebäpkär gerekdi. Şol günäkär hökmünde ol meni ulanma kararyna geldi. Bir gezek ol maňa, Men siziň bilen gürleşmeli diýdi. Biz duşuşyk wagtyny belledik. Bellenilen wagt gelende ol meniň öňümde bir kagyz goýdy. Nil, şu ýerde men seniň položitel hem otrisatel taraplaryňy belledim. Men kagyza seredenimde iki sütün gördüm. Položitel häsiýetli sütünde men Birje setiri gördüm. Otrisatel häsiýetli tarapdaky sütün bolsa kagyzyň soňuna çenli gidýärdi. Hatda beýleki tarapyna-da geçýärdi. Men ondan ilki özümiň položitel taraplarymy, soňam otrisatel taraplarymy okamagy haýyş etdim. Eger aýdan ýa-da eden nädogry bir zadyňyz üçin sizi tankytlaýan bolsalar, onda ol tankyt kanuna laýykdyr. Şonda gowy bolanda özüňizi Aklamaklyk, erbet bolanda-da, aldaw siziň goragyňyz bolar. Käbir bölekler meni jogap berip, özümi onuň aýyplamalaryndan goramaga itekledi. Ruhdan doly beýleki bölümleri hemişe, Anderson, agzyňy gulpda sakla diýip gaýtalady durdy. Şol sebäpli-de, men ýöne bir oturdym-da, ol soňuna çenli okap barylýança garaşdym. Ahyrsoňunda men, Alisa, meniň ýanyma gelip bu sanawy paýlaşmak üçin örän batyr bolmak gerek. Sen nähili pikir edýärsiň? Indi men näme etmeli? Meniň soragym ony gapyllyga saldy. Şonuň üçin ol aglady. Wah, Nil, gep sende däl-de, meniň özümde, diýip möňňüriberdi. Elbetde, bu-da juda bir beýle-de bolup durmady. Onuň meniň üstümden inderen tankydy bellikleriniň içinde hakykatyň belli bir bölegi bardy. Ýöne eger men Alisanyň özüme garşy öňe süren punktlarynyň hemmesi boýunça goranyp başlan bolsam, ol uly janypkeşlik bilen özümiň gerek derejä ýetmändigime meni ynandyrmaga synanyşardy. Ýöne meniň tankyda bolan açyklygym Alisanyň gullugyndaky kynçylyklaryň gürrüňini etmäge mümkinçilik berdi. Iki hepde geçenden soň, ol gyzjagazlary okatma programmasyndan gitdi. Indi bolsa öz zehinine doly laýyk gelýän işde Reb üçin işläp, doly lezzet alýar. Eger kimdir biri öz häsiýetiniň ýetmezçiligini görkezende ýa-da üstüňize hüjüm edende, goranmazlygy öwreneniňizde, sizde ýagdaýy yzyna öwrüp, şol adama gulluk etme mümkinçiligi döreýär. Başga adamlary kemsidýän mesihiler şeýle etmek bilen olarda agyry döredýär. Kämil mesihiler özlerini beýle alyp barmaýarlar. Sebäbi mesihileriň munuň ýaly zatlary etmäge özleriniň ýol bermeli däldigini bilýärler. Sistemadan ýokary boljak bolmaga synanyşmak gerek däl. Oňa tabyn bolmagam ýa-da gozgalaň turuzmagam gerek däl. Siziň şahsyýet hökmündäki gymmatyňyz bilen ähmiýetiňiz bu dünýäniň kabul eden baha sistemasy bilen kesgitlenilip bilmez. Petrus, oňa ynsanlar tarapyndan taşlanan, Hudaýyň ýanynda bolsa saýlanan gymmatly diri daşa ýakynlaýarys diýip ýazýar. Birinji Petrus ikinji bap dördünji aýat. Biz dünýä däl-de, Mesihe, öz Rebbimize wepalydyrys. Pawlus, Ätiýajy elden bermäň. Mesih bilen däl-de, adam däpleri we dünýä ýörelgeleri boýunça dörän filosofiýa, boş aldaw bilen biri sizi ýesir edäýmesin diýýär. Kolosseliler ikinji bap sekizinji aýat. Dünýewi sistema örän täsirlidir. Ýöne siz ol sistema baş galdyrmaly dälsiňiz. Sebäbi siz bu dünýäde dälsiňiz. Siz dünýädesiňiz, ýöne bu dünýäden dälsiňiz. Ýahýa on ýedinji bap on dördünji aýat. Siz Mesihdesiňiz. Eger siz özüňizi goranmaga synanyşmanyň üstünde tutsaňyz, onda öz ünsüňizi özüňizi abatlaýan we berkidýän zatda jemläň. Başga adamlary tankytlamak ýa-da iteklemek isläniňizde, ret edilenlik bu iki taraply hereketi bolan köçedir. Siz onda başga adamlary itekläp we özüňizem kabul etmezlige duçar bolup bilersiňiz. Biz dünýewi sistemada ret edilmä nähili garamalydygy hakda gürrüň etdik. Indi bolsa, tankyt ýa-da kabul etmezlik bilen kemsitmek islänimizde duýýan synagy duýanymyzdaky ýeňilleşmäniň wariantlaryna serediň. Birinji Korintoslar onunjy bap on üçünji aýat. Men ruhy çopan bolup gulluk edenimde maňa hatda poliseýleri-de gorkuzýan pajygaly wakalary aýdyp jaň edýärdiler. Bir aýalyň adamsy telefonda maňa Ruhy çopan, gelmegiňizi sizden haýyş edýärin, ýogsam biz bir-birimizi öldürýäris diýip jaň etdi. Men trubkada onuň aýalynyň aýylganç gykylyklaryny eşitdim. Men olaryň öýüne baranymda, Fred bilen Sýuny özleriniň meselesini bilelikde ara alyp maslahatlaşmak üçin bir-biriniň gabadynda oturmaga yrdym. Men olaryň arasynda oturdym. Olar Bir-birini aýyplamalar we kemsitmeler zyňyşyp, ýene birnäçe minutlap bir-biriniň üstüne gygyryşdylar. Ahyrsoňy men olaryň sözlerini böldüm. Daş atyşma wagty gutardy. Sýu, sen näme üçin kofe taýýarlamaly dälmişiň? Fred, maňa kagyz bilen ruçka getir. Ikiňizem Mukaddes Kitabyňyzy alyň. Biz ýene-de stoluň başynda oturanymyzda, men kiçiräk nusga çekdim we Hudaýyň Sözündäki birnäçe hakykatlary ol bilen paýlaşdym. Men Fredden Rimlilere haty okamagy haýyş etdim. Başga biriniň hyzmatkärini ýazgarýan sen kim? Ol öz hojaýynynyň öňünde durar, ýa ýykylar, ýöne dikeler, çünki Hudaý ony dikeltmegi başarýandyr. Men bu aýatda başga adamyň häsiýetini ýazgarmanyň üstünden çykarylýan höküm barada gürrüň edilýär. Siziň her biriňiz Hudaýyň öňünde diňe öz häsiýetiňiz üçin jogapkärçilik çekýärsiňiz diýdim. Fred bilen Sýu ylalaşygy äheňde kellelerini atdylar. Soň men Sýuda Filipilere haty, ikinji bap üçünji aýaty okamagy haýyş etdim. Hiç bir zady igenjeňlik, şöhratparazlyk bilen etmäň. Eýsem, kiçigöwünlilik bilen beýlekileri özüňizden üstün saýyp ediň. Bu aýatda biziň mätäçliklerimiz hakda gürrüň berilýär. Biziň her birimiz ýanýoldaşymyzyň mätäçligini kanagatlandyryşymyz üçin jogap berýäris. Diýip, men sözümi dowam etdirdim. Bu jübüt ylalaşýandyklarynyň alamaty hökmünde kelelerini atdy. Soňky iki sagadyň içinde siz nämeler etdiňiz? Öz häsiýetiňiz üçin jogapkärçiligi üstüňize almanyň deregine, siz beýlekiňiziň häsiýetini para-para etdiňiz. Bir-biriňizi mätäçligiňize kanagatlandyrmagyň deregine, siz özüňiziň egoistik mätäçlikleriňiziň içinde batdyňyz. Siziň nikaňyzyň funksionirlemeýändigini geň zat däldir. Siz Hudaýyň A planyny, Öz aragatnaşyklaryňyzyň üçin B plandaky weýrançylyga öwürdiňiz. Fred bilen Sýu meniň gitmegimiň öň ýanynda özleriniň borçlaryny Hudaýyň Sözüne laýyklykda berjaý etjekdiklerine doga edip söz berdiler. Eger hemmämiz öz häsiýetimiz üçin jogapkärçiligi öz üstümize alsak we bile ýaşaýan adamlarymyzyň mätäçliklerini kanagatlandyrmaga çalyşsak, onda maşgalalarymyzy Hem ýygnagymyz nähili bolardy? Edil gökdäki ýaly bolardy diýip pikir edýärin. Ýöne özümizi, öz häsiýetimizi ösdürmeklige we bir-birimiziň mätäçliklerimize bagyş etmegiň deregine köplenç şeýtanyň öjükdirmelerine ýan berýäris. Beýleki adamlaryň häsiýetlerini tankytlaýarys we öz ünsümizi özümiziň mätäçliklerimizde egoistlik bilen jemleýäris. Jogapkärçiligi nygtamak. Şeýtan şeýle hem, bizi ünsümizi borçlarymyzda däl-de, hukuklarymyzda jemlemeklige mejbur edýär. Mysal üçin, erkek aýaly bilen sögüşýär, sebäbi ondan tabynlygy talap etmäge hukugy bar diýip hasaplaýar. Aýal adamsyny igeleýär, sebäbi ol maşgalada ruhy lider bolmaga borçly diýip hasaplaýar. Ene-atalar çagalary gyssaýarlar, Sebäbi olardan tabynlyk talap etmäge özlerinde hukugyň bardygyna ynanýarlar. Ýygnakdaky käbir adamlar nägilelik bildirýärler, sebäbi özlerinde ruhy çopanlaryň, ýygnak mejlisiniň ýa-da ýygnagyň beýleki agzalarynyň bozýan hukuklary bar diýip hasaplaýar. Adamlaryň toparlary ýa-da aýratyn adamlar her gezek özleriniň borçlaryna üns bermän, öz hukuklarynda ünslerini jemlänlerinde, olar özlerini ýeňlişe sezewar edýärler. Ýekeje medeniýetem muňa meňzeş egosentrik ugur alşa çydam etmez. Ärler, tabyn aýallar, bu siziň hukugyňyz däldir. Ýöne özüňizi söýýän hem aladaçyl edip görkezmeklik siziň borjuňyzdyr. Maşgalada baş bolmaklyk, bu talap etmesi mümkin bolan hukuk däl-de, ýerine ýetirmesi gerek bolan adaty bolmadyk jogapkärçilikdir. Edil şunuň ýaly hem aýallar, äriň maşgaladaky ruhy lider bolmagy Bu siziň hukugyňyz däl-de, tabyn aýal hem adamyňyza kömekçi bolmak siziň borjuňyzdyr. Ene-atalar çagalaryňyzyň özüňize tabyn bolmagyny talap etmäge hakyňyz ýokdur. Ýöne çagalary terbiýelemek hem söýgüde we berk talapda Rebbiň taglymatyny öwretmek siziň jogapkärçiligiňizdir. Mesihiň tenindäki we ýerli ýygnakdaky agzalyk bu hukuk däl-de, adaty bolmadyk artykmaçlykdyr. Bu artykmaçlyk Hudaýyň çagalarynyň özleriniň abraýly özlerini alyp baryşlary we Hudaýa hem adamlara bolan söýgüsi üçin çekýär. Biz Mesihiň öňünde duranymyzda, Ol bizden özümize berlen zatlaryň hemmesini alan-almanymyzy soramaýar. Ol bizi öz jogapkärçiligimizi ýerine ýetiren-ýetirmänimizi soraýar. Ynsabyň roluny oýnamaga synanyşmaň. Men takwa maşgalada ulaldym we ýygnaga gatnadym. Ýöne men mesihi däldim. Ol günlerde, aýratynam, yssy günlerde gazony timarlanymdan soň piwo içmegi gowy görýärdim. Ýigitlige ýetenimden soň, Mesihi kabul edenimde alkogolly içgilerden doly saklanmagy wagyz edýän ýygnaga goşuldym. Men köp içmeýärdim, şol sebäpdenem bu düzgüne äsgermezçilik etmegi karar edindim-de, wagtal-wagtal öz gowy görýän piwamy içýärdim. Iki ýyl geçenden soň, Reb piwa bolan höwesim üçin meni paş etdi. Paş etme bilen birlikde tabyn bolmak üçin güýjem geldi. Şonuň üçin men tabyn boldum. Käwagt biz Ýazgynyň doly aýdyň görkezme bermedik ýerinde beýleki adamlaryň durmuşynda Mukaddes Ruhuň ýa-da ynsabyň roluny oýnamaga synagyny duýýarys. Mesihiler içmeýärlerem, çekmeýärlerem. Size gün içinde hiç bolmanda ýarym sagat doga etmek ýa-da Mukaddes Kitaby öwrenmek gerek. Lotereýanyň utuşyna umyt etmeklik mesihilerçe däl. Adamy ynsap meselesinde haçan paş etmelidigini Mukaddes Ruh takyk bilýändigine hem ynanýaryn. Bu onuň ýolbaşçylyk edýän mukaddes bolma prosesiniň bir bölegidir. Başga bir adamyň durmuşynda Mukaddes Ruhuň roluny oýnamaga çalşanymyzda, biz şol adamyň Hudaý bilen bilelikdäki söweşiniň ugruny üýtgedýäris. Şonda ol öz-özi bilen göreşip başlaýar. Ýöne beýle etmeklige bize hiç kim ygtyýar bermedi. Şeýle etmek bilen biz köplenç şol adamyň tankydyndan we ret etmesinden bir ädim aralykda durýarys. Tertip-düzgün, hawa, ýazgarma ýok. Özüňi alyp baryş meselesi boýunça mesihileriň bir-birine garşy çykyp bilýän ýagdaýlaram barmy? Hawa, Hudaý biziň Ýazgynyň serhetlerini aýdyň bozýan adamlara garşy durmagymyzy we olary täzeden dikeltmegimizi talap edýär. Isa, Doganyň saňa garşy günä etse, bar-da ikiçäk gürleşip, aýybyňy oňa aýt. Seniň sözüňe gulak assa, bu doganyňy gazandygyňdyr. Sözüňe gulak asmasa, her söz iki ýa üç şaýadyň agzyndan tassyklanar ýaly, bir ýa iki adamy ýanyňa al diýip öwretdi. Matta on sekizinji bap on bäşinji aýat. Ýöne örän wajyp bolan tapawudy size duýdurmaga rugsat ediň. Tertip-düzgün ýazyga, ýagny siziň özüňiziň gören zadyňyza garşy çykýan Galatýaly altynjy bap birinji aýat. Ýazgarma bolsa häsiýete garşy edilýän hüjümleriň göz öňünde tutulýar. Bize günä ulgamynda başga adamlardan gören günälerimize garşy durmaklyk öwredilýär. Ýöne olaryň häsiýetlerini ýazgarmak bolmaýar. Matta ýedinji bap birinji aýat. Rimliler on dördünji bap on üçünji aýat. Başgalary terbiýelemek we Hudaýdan tertip-düzgüni talap etmeklik biziň gullugymyzyň bir bölegidir. Häsiýeti ýazgarma bolsa, Hudaýyň jogapkärçilik zonasydyr. Mysal üçin göz öňüne getiriň, siziň çagaňyz şu wagtjyk sizi aldady. Siz oňa sen ýalançy diýýärsiňiz. Bu ýazgarmadyr. Onuň häsiýetine garşy hüjümdir. Ýöne eger siz oňa, Oglum, sen şu wagtjyk ýalan sözlediň diýseňiz, onda bu tertip-düzgüne salma täsiri bolýar. Siz ondan anyk bir hereketi üçin hasaba soraýarsyňyz. Aýdaly, siziň mesihi dostuňyz salgyt deklarasiýasyny dolduranda galplyk edenini boýun alýar. Eger siz ony ogry diýip atlandyrsaňyz, onda onuň häsiýetini ýazgararsyňyz. Siz görýän zatlaryňyzyň esasynda oňa garşy durup bilersiňiz. Salgyt gullugyny aldamak bilen sen döwletiň zadyny ogurlaýarsyň. Bu bolsa günä. Biz adamlardan günäli hereketleri üçin hasabatlyk talap edip bileris. Ýöne bize olaryň häsiýetine garşy çykmak bolmaýar. Başga adamlara-da görülýän tertip-düzgün çäreleri siziň öz gören. ýa-da eşiden zatlaryňyza esaslanmalydyr-da, şübhelenýän zatlaryňyza ýa-da myş-myşlara esaslanmaly däldir. Eger siz olaryň hereketlerine garşy çykanyňyzda olar muňa baş galdyrmasalar, indiki gezek siz onuň günäsini tassyklap biler ýaly iki ýa-da üç şaýat getirmelisiňiz. Eger ýeke-täk şaýat siz bolsaňyz, onda günäkär adama siz garşy durmalysyňyz we hemme zady şu etapda goýmalysyňyz. Onda siziň sözüňize garşy bolan öz sözleri bar. Eger günälerini boýun almasalar, we toba etmeseler, onda olary ýöne goýbermek gerekmi? Hawa, ýöne Hudaý olar bilen işi tamamlamady. Olar her gezek sizi görenlerinde duýýan paş edilmesini göz öňüne getirip görüň. Biziň terbiýe hem tertip-düzgün diýip atlandyrýan zatlarymyzyň köpüsi aslyýetinde häsiýetiň üstüne edilýän gaharly hüjümlerine syrygýar. Bu gulak asmazak çagalarymyza Sen ýigrenji çaga, sen hiç zada-da ýaramly dälsiň, sen şeýle kütek diýýäris. Biz günä eden doganlarymyza sen erbet mesihi, sen ogry, sen aýgyr haýwan diýýäris. Munuň ýaly ýazgarma abatlamaýar, düzetmeýär. Siziň çagalaryňyz aldawçy däl. Olar Hudaýyň ýalan sözlän çagalary. Siziň mesihi doganlaryňyz ogry däl. Olar Hudaýyň özüne degişli bolmadyk zady alan çagalary. Ahlaksyz hereketleriniň üsti açylan imanlylar azgyn adamlar däl. Olar Hudaýyň özleriniň arassalylygyny hapalan çagalary. Biz adamlardan günäli hereketi üçin hasabatlylyk talap edip bileris. Ýöne bize olaryň häsiýetine garşy çykmak bolmaýar. Öz mätäçligiňizi ýazgarmasyz beýan ediň. Eger haýsydyr bir aragatnaşyklarda kanuny mätäçligiňiz bar bolsa, olaram kanagatlandyrmaýan bolsa tankyt bilen çykyş edip we şeýle etmek bilen başga adamlary itekläp töwekgelçilik etmek gerek däldir. Hawa, siz öz mätäçlikleriňizi aýdýarsyňyz. Ýöne onuň häsiýetini, abraýyny şübhe astyna salmaz ýaly aýtmalysyňyz. Mysal üçin, siz aragatnaşyklaryňyzda söýgi görkezilmesini görmeýärsiňiz. Şonuň üçin siz indi meni söýeňok diýýärsiňiz. Ýa-da siz ýanýoldaşyňyzyň siziň gadryňyzy bilýän däldir öýdýärsiňiz. Şonuň üçin, sen meni özümi hiç zada ýaramsyz duýmaga mejbur edýärsiň diýýärsiňiz. Ýa-da siziň göwnüňize dostuňyz bilen araňyzdaky uçut ulalyp barýan ýaly bolup görünýär. Şol sebäpdenem, sen maňa hatam ýazmaýarsyň, jaňam etmeýärsiň diýýärsiňiz. Ýöne siz munuň ýaly jümlelerde öz mätäçligiňizi beýan etmeýärsiňiz-de, başga adamy tankytlaýarsyňyz. Siz ol adamyň ynsabynyň roluny öz eliňize alýarsyňyz. Öz mätäçligiňizi bu adamyň meselesi ýaly edýärsiňiz-de, ony goranyş reaksiýasyna öjükdirýärsiňiz. Bu bolsa siziň aragatnaşyklaryňyzy has-da kynlaşdyrýar. Öz mätäçlikleriňi başgaça beýan etmegem bolýar. Mysal üçin, Men indi söýgiňi duýmaýaryn. Men özümi hiç zada ýaramly bolmadyk we gerek däl adam ýaly duýýaryn. Men seniň bilen yzygiderli gatnaşan wagtlarymy küýseýärin. Sen at çalyşmasyny men at çalyşmasyna öwrüp, siz başga adamyň adyna aýyplama bildirmän, öz mätäçligiňizi bildirýärsiňiz. Siziň ýazgarmaýan usulyňyz Hudaýyň bu adamyň ynsaby bilen düşünişmäge mümkinçilik berýär we potensial garşydaşlygy özüne gulluk etme mümkinçiligine öwürýär. Başga bir adamda siziň hüjümleriňizden goranmagyň deregine mätäçlikleriňize jogap bermäge mümkinçilik berýär. Biziň hemmämizem söýgä, kabul edilmä we goldanylma mätäçdiris. Şu mätäçlikler kanagatlandyrylma, biz olaryň öz mätäçliklerimize gulluk etmegine ýol berip, öz maşgalamyzyň ýa-da mesihi dostlarymyzyň adyna beýan etmelidiris. Kanagatlandyrylmadyk, ýöne kanuny bolan mätäçlikleriň köp synaglar üçin esas bolup durýandygyny men ynanýaryn. Eger siz özüňize bolan söýgini duýmaýardygyňyzy aýdardan juda tekepbir bolsaňyz ýa-da sizi Indi gowy görmeýändiklerini aýdyp başga adamlary itekleseňiz, onda siziň söýgä bolan mätäçligiňiz kanagatlandyrmaklygyna galar. Şonda şeýtan özüne çekiji alternatiwa bilen geler. Ol siziň gulagyňyza aýalyňyzyň sizi öz mynasyp bolşuňyz ýaly söýmeýändigini, siziň öz kätip gyzyňyzyň jilweli garaýyşlaryna üns bermegiňiziň gerekdigini pyşyrdap aýdýar. Siziň mätäçlikleriňizi kanagatlandyrmak we arassalygyňyzy saklamak üçin Hudaýdaky esasy çeşme beýleki imanlylar bolup durýandyr. Belanyň körügi köpleriň ýekşenbe mekdebine, ýygnaga we Mukaddes Kitaby öwrenmek boýunça toparlara ýüzlerine hudaýhonlyk maskalaryny geýip gatnaýanlaryndadyr. Hemmelere güýçli hem dostlukly görünmek islemek bilen, Olar özlerini şahsy mätäçliklerini mesihilik jemgyýetiniň howpsuz hem gyzgyn atmosferasynda kanagatlandyrma mümkinçiliginden mahrum edýärler. Başga bir tarapdan, olar mesihilik jemgyýetinde özlerine gulluk etme mümkinçiliginden mahrum edýär. Hudaý bolsa bizi hut şu sebäbe görä-de, ýygnakda üýşürdi. Beýleki imanlylaryň özüňizi mätäçlikleriňizi kanagatlandyrmakdan mahrum etmek bilen siz Hudaýa bagly bolman hereket edýärsiňiz. We dünýäniň, teniň we şeýtanyň öz mätäçlikleriňizi kanagatlandyraryny gözläp ejiz bolup galýarsyňyz. Bir gezek bir ruhy çopan ajy gülki bilen, Eger adamlar bolmadyk bolsa, gulluk iň beýik karýera bolardy, diýdi. Belki siziň özüňizem haçan hem bolsa bir wagt şuňa meňzeş zat aýdyp, Eger töwerekde adamlar bolmadyk bolsa, onda Mesihde ösmeklik aňsat bolardy. Mesihiň yzyna eýermegiň wertikal hem gorizontal ölçegi hem Hudaýa, hem adamlara bolan söýgini göz öňünde tutýandygyny biziň hemmämizem bilýäris. Hudaýyň siziň durmuşyňyzda aragatnaşyklar arkaly işleýändigini bilmek örän zerurdyr. Ýakyn gatnaşykdan başga ýene nirede sabyrlylyk, ýagşylyk bagyşlamany we komandalyk ruhuny öwrenip bolar? Eger şahsy ösüşimiz we başga adamlara bolan söýgimiz üçin jogapkärçiligi öz üstümize almasak, aragatnaşyklaryň çensiz kyn bolmagy mümkin. Siz şonuň ýaly karara gelip bilersiňiz. Ýatda saklaň, sizi Hudaý nähili görnüşdäki şahsyýet hökmünde görmek isleýän bolsa, şol görnüşdäki şahsyýete hem öwrülmegiňize päsgel berip biljek ýeke-täk adam özüňizsiňiz. Meniň talyplarymyň biri maňa bir poema getirip berdi. Onuň aýtmagyna görä, onda meniň häsiýetimiň suratlandyrylmasy berlipdir. Ol mamladyr diýip umyt edýärin. Men şol poemany siziň bilen paýlaşýaryn. Sebäbi onda biziň käwagt mesihiler hökmünde ýönekeý bolmadyk peýdaly perspektiwa berlipdir. Adamlar oýlanyşyksyzdyr, logiki däl we egoistdir. Barybir olary söýüň. Eger siz ýagşylyk etseňiz, adamlar sizi egoistlikde we gizlin maslahatlarda aýyplarlar. Ýöne barybir ýagşylyk ediň. Eger siz işi oňan adam bolsaňyz, ýalan dostlary we hakyky duşmanlary gazanarsyňyz. Barybir işi oňan adam boluň. Bir gün eden ýagşylygyňyz ertir unudylar. Barybir ýagşylyk ediň. Dogruçyllyk bilen akýüreklilik sizi ejiz eder. Barybir dogruçyl hem akýürekli boluň. Iň uly ideýaly, iň uly adamlary, ujypsyzja akly bolan iň kiçijik adamyň atmagy mümkin. Ýöne siz barybir giňden pikirleniň. Adamlaryň şowsuzlara, uruşda ýeňlenlere nebisleri agyrýar. Ýöne diňe ýeňijileriň yzlaryna düşýärler. Ýöne barybir şowsuzlar üçin jan çekiň. Ýyllar boýy guranlaryňyzyň bir gijede weýran bolmagy mümkin. Ýöne barybir guruň. Adamlar dogrudanam kömege mätäç bolýarlar. Ýöne eger siz olara kömek etseňiz, olar siziň üstüňize hüjüm ederler. Ýöne barybir kömek ediň. Dünýä özüňizde bar bolan iň gowy zady bermek bilen jogap hökmünde agzyňyzyň üstünde şarpyk alarsyňyz. Ýöne barybir bar bolan iň gowy zadyňyzy beriň. Başga mesihleriň häsiýetlerinde islendik adam ýetmezçilik tapyp biler. Petrusyň impulsiwliginden ýokary görmek we onda Iýerusalimiň ýygnagynyň esasyny görmek üçin Hudaýyň merhemeti gerek. Sauldan ýygnagy yzarlaýjy ýokaryny görmek we onda resul Pawlusy görmek üçin Hudaýyň merhemeti gerek. Şonuň üçin maňa her gün özlerini mukaddesler ýaly alyp barmaýan, sizde-de şony görýän adamlara duş gelýän bolsaňyz, Hudaýy Rebbimiz Isany tanamakda size merhemet, parahatçylyk eçilsin diýmäge rugsat ediň. Ikinji Petrus birinji bap ikinji aýat. On üçünji bap. Adamlar bilelikde gowy ösýärler. Bir gezek ýanwarda mende seminariýanyň talyplaryny Kaliforniýanyň ştatynyň San-Diego şäherinden uzak bolmadyk Ýulian merkezine alyp gitme mümkinçiligi peýda boldy. Ol ýerde biz bir aýyň dowamynda ýaşadyk we okadyk. Meniň dostum Dik Deý Mesihleri aragatnaşyklar kontekstinde okatma islegi bilen Ýulian merkezini açdy. Ozal ol adamlaryň toparlaryny dört aýlyk okuwa çagyrýardy. Ýöne şol ýanwarda ol talyplary gysgaldylan programma boýunça okatma gullugynda maňa goşuldy. Aragatnaşyklaryň jähtini seminaryň çäklerinde düşündirmek üçin men ýanwar sessiýasyny 24 talyby gatnaşyklary asudalykda türgenleşip öwrenmek üçin üç adamdan toparlara böldüm. Men talyplardan özleriniň başdan geçiren esasy bir emosiýasyny kesgitlemegi haýyş etdim. Adatça bu birnäçe talyplar birazrak gorkýandyklaryny boýun alan bolsalar-da, bagt, kabul edilme, parahatçylyk, öňünden datma we şuňa meňzeşler bolýardy. Talyplar özleriniň duýgularyny paýlaşyp başlanlarynda, Deni atly bir ýaş ýigit özüniň gussa jogaby bilen meni haýran galdyrdy. Ol bu ýere gatnaşygy öwrenmek däl-de, okamak üçin gelipdir. Ol gatnaşyklary däl-de, mazmuny isleýärdi. Ol meniň talyplaryň arasyndaky gatnaşyklary hem ylalaşygy döretmek üçin edýän zatlarymy wagty biderek geçirmeklik hasaplady. Gün geçdigiçe, beýleki talyplaryň hemmesi öz aralarynda ýakynlaşdylar. Emma Denni bir gyrada hem ýat bolup galdy. Iki hepde geçenden soň, ahyrsoňy Denniniň garşydaşlygy gutardy. Ol ruhy ösüşiň we kämilligiň bir-birini tanaýan we bir-birini kabul edýän adamlaryň gatnaşyklarynda gelýändigini gördi. Denni özüniň talyp ýoldaşlary üçin açylanda, sessiýanyň mazmunyndan hakykatdanam bir zatlar alyp başlady. Ýulian merkezindäki okuwdan soň, Denni telekeçileriň kiçijik toparyna gaýdyp bardy-da, olaryň täze görnüş alan halypasy boldy. Ol, Dostlar, biz siziň bilen eýýäm bir ýyldan bäri duşuşyp gelýäris. Ýöne men sizi nämäniň tolgundyrýandygyny, nämäniň begendirýändigini, siziň nämä dyrjaşýandygyňyzy we maşgalalaryňyzyň nähili ýaşaýandygyny bilmeýärin. Sizem men hakda hiç zat bilmeýärsiňiz diýen ýaly. Bize diňe maglumaty özleşdirmäniň çarçuwasyndan çykyp, bir-birimizi öz durmuşymyzy paýlaşmaga başlamak gerek diýdi. Denni Pawlusyň şägirtçiliginiň syrlaryny özleşdirdi. Sizi şeýle küýseýän biz size diňe Hudaýyň hoş habaryny däl-de, öz janymyzy-da bermäge razydyk. Çünki bize gaty eziz bolduňyz. Birinji Selanikler ikinji bap sekizinji aýat. Aragatnaşyklar ösüşiň we kämilligiň ojagy. Ine has ýygy-ýygydan berilýän iki sorag. Bu soraglary adamlar başga adamlary özleriniň kämillige tarap ruhy ösüşinde terbiýelemäge kömek berme babatda berýärler. Siz nähili programma ulanýarsyňyz we siz haýsy programmany ileri tutýarsyňyz? Eger siziň programmaňyz Hudaýyň Sözüniň üstünde gurulmadyk bolsa, eger ol gatnaşygy döretmeýän bolsa, onda siz şägirtçilik bilen meşgullanmaýarsyňyz. Şägirtçilik programmasy mesele däldir. Mukaddes Kitaba esaslanýan ruhy ösüşi progreslerini öwrenmeler örän köpdür. Ýöne şägirtçilikdäki ýok bolan halka beýleki imanlylar bilen şahsy gatnaşyklar, mysal üçin bu kitap Mesihde ösmek üçin näme etmelidigini görkezýär diýmek kyn däldir. Ýöne Mesihiň öz durmuşymyzda edýän zatlaryny we merhemetde hem Rebbimiz Isa Mesihi tanamakda ösmek üçin bir-birimize nähili kömek edýändigimizi bir-birimiz bilen paýlaşmak üçin gaty köp zat gerek bolýar. Şägirtçilik bu bir-birine ösüp barýan Hudaý bilen gatnaşyklary başdan geçirmäge kömek edýän iki ýa-da ondan-da köp sanly adamlaryň arasynda diňe şahsy gullukdyr. Şägirtçilik, bu meniň durmuşymy siziň durmuşyňyzyň içinde gurmak däldir. Şägirtçilik bu Mesihiň durmuşyny bir-birimiziň durmuşymyzyň içinde gurma prosesidir. Mesihiň durmuşy, Onuň 2000 ýyldan gowrak ýyl mundan ozal, Ýer planetasynyň üstündäki otuzdan köpräk ýylyň içinde ýerleşmeýär. Mesihiň durmuşy bu Hudaýyň biziň içimizdäki barlygydyr. Şägirtçilik bu şol barlygy praktiki amala aşyrmadyr. Isa, Meniň ýanyma geliň, Matta on birinji bap 28-nji aýat, we Meniň yzyma düşüň diýýär. Markus onuň wagyz etmäge iberen syrkawlary sagaldyp jynlary kowmaga ygtyýar beren bu 12 adamy şulardyr. Markus üçünji bap on dördünji on bäşinji aýat. Üns beriň, Mesihiň halypaçylygynda ilki bilen onuň şägirtleri bilen gatnaşygy ondan soň eýýäm tabşyryk gelýär. Şägirtçilikde birinji ýerde bolmak, diňe şondan soň etmek durýar. Ilki kämillik, soň gulluk, ilki häsiýet, soň iş. Her bir mesihi, şol sanda sizem mesihilik aragatnaşyklarynyň kontekstinde hem şägirt, hem halypa bolup durýarlar. Biziň hemmämizde hem mugallym bolma, hem Mesihde bolma, ruhda gezmäniň we iman bilen ýaşamanyň nämedigini öwrenýänler bolmaga täsin artykmaçlygymyz bilen jogapkärçiligimiz bar. Belki maşgalada, ýygnakda ýa-da mesihilik ýygnagynda siz özüňize beýleki adamlara öwretmekde takyk jogapkärçiligi özüňize ýükleýän roly oýnaýansyňyz. Mysal üçin, siz är, ata, ruhy çopan, ýekşenbe mekdebiniň mugallymy, şägirt toparynyň lideri we şuňa meňzeş bolup bilersiňiz. Ýöne halypa hökmünde siz hemişe şol bir wagtyň özünde öwrenýän hem Mesihde ösýän şägirdiň roluny oýnaýarsyňyz. Belki kimdir birini okatmak boýunça resmi borç siziň üstüňize düşýändir. Ýöne sizde, şeýle hem, söýgi we dogry gatnaşyklar arkaly öz çagalaryňyza, dostlaryňyza we beýleki mesihilere Mesihde ösmäge kömek etmäge mümkinçilik bar. Bu soňky bapda men mesihilik jemgyýetinde birek-birege gulluk etmäniň täsirini şägirtçilik terminlerde gysgajyk suratlandyrmak isleýärin. Ýatda saklaň, gowy halypa, bu hemişe gowy maslahatçydyr. Gowy mesihi maslahatçy bolsa, gowy halypadyr. Siz professional halypa ýa-da maslahatçy bolsaňyz, ýa-da siz ösüş prosesinde bolsaňyzam, başgalara Mesihde ösmäge kömek etmek isleýän bolsaňyz, onda aşakky şägirtçilik usullary we maslahat bermäniň konsepsiýalary size gulluk üçin esasy praktiki prinsipleri berer. Şägirtçiligiň modelleri. Kolosellere hatda ikinji bap altynjy onunjy aýatda Pawlus kämilligiň üç derejesi hakda gürrüň berýär. Reb Mesih Isany nähili kabul eden bolsaňyz, onda şeýle hem geziň. Size öwredilişi ýaly, onda kök urup abatlanyp imanda berkäp, köp şükürler ediň. Ätiýajy elden bermäň. Mesih bilen däl-de, adam däpleri we dünýä ýörelgeleri boýunça dörän filosofiýa boş aldaw bilen biri sizi ýesir edäýmesin. Çünki Hudaýlygyň bütin dolulygy beden şekilinde Mesihde ýaşaýandyr. Siz hem ähli hökümdarlyk, ähli häkimiýetler başy bolan Mesihde kämillige gowşansyňyz. Pawlusyň sözlerine görä, imanlylar Mesihde berk kök urmaly-da, ondan soň, Onda ýörmegi ýa-da ýaşamagy öwrenmelidirler. Bu parametrler kämilligiň üç derejesini kesgitleýär. Kämilligiň her bir derejesi takyk dawalar bilen kesgitlenilýär. Olary ikinji tablisada görkezilişi ýaly çözmek gerekdir. Üçünji tablisa şol bir üç derejedäki ösüşi suratlandyrýar. Şeýle hem her bir derejäniň 5 ýaraşma jähtine ruhy, rasional, emosional, azat we gatnaşyk bilen baglanyşykly. Haýyş edýäris, düşüniň, kämilligiň üç derejesi bilen ýaşamanyň 5 jähtiniň arasynda takyk serhet ýokdur. Ýöne getirilen tablisalarda göwnüňe takyk serhet bar ýaly bolup görünmegi mümkindir. Biziň durmuşymyzy kiçi böleklere bölüşdirmek mümkin däldir. Birinji dereje Mesihde kök urmaklyga degişlidir. Esas bolup durýan bu düşünjeler biziň onda kämillige gowşandygymyzyň üstünde gurlandyr. Koloseliler ikinji bap onunjy aýat. Ikinji dereje Mesihde ösmeklige dahyllydyr. Sebäbi Pawlusyň biziň Mesihdäki kämilligimizi hut şeýle suratlandyrýar, Kolosseler ikinji bap ýedinji aýat. Üçünji dereje Mesihde gündelik gezme bilen baglanyşyklydyr. Ol bolsa biziň Mesihdäki şahsyýetimiziň we kämilligimiziň üstünde gurlandyr. Pawlus, Reb Mesih Isany nähili kabul eden bolsaňyz, onda şeýle hem geziň diýip öwredýär. Kolosseler ikinji bap altynjy aýat. Her bir kämillik derejesi öňdäki derejä baglydyr. Eger mesihiler Mesihde ösmeseler, ikinji dereje, hasylly gezmede, üçünji dereje bolup bilmez. Eger olar Mesihde köklerini çuň goýberen bolmasalar, onda kämil bolup bilmezler, birinji dereje. Mesihdäki şägirtçilik, dawalaryň derejesi. Birinji dereje, Mesihde kök urmak, Kolosseler ikinji bap onunjy aýat. Ikinji dereje, Mesihdäki ösüş, Kolosseler ikinji bap ýedinji aýat. Üçünji dereje, Mesihde gezmek, Kolosseler ikinji bap altynjy aýat. Ruhy birinji dereje, gutulyşyň ýok bolmagy ýa-da gutulyşa ynamsyzlyk, Efesler ikinji bap birinji üçünji aýatlar. Ruhy ikinji dereje, tende ýörme, Galatýalylar bäşinji bap on dokuzynjy aýat. Ruhy üçünji dereje, ruhuň ugrukdyrmasyny duýmazlyk, Ýewreýler bäşinji bap on birinji aýat. Rasional birinji dereje, Aklyň garaňkyramagy we tekepbirlik, Efesliler dördünji bap on sekizinji aýat, Birinji Korintoslylar sekizinji bap birinji aýat. Rasional ikinji dereje, ýalan taglymatlar ýa-da filosofiýa, Koloseliler ikinji bap sekizinji aýat. Rasional üçünji dereje, bilimiň ýoklugy, Hoşeýa dördünji bap altynjy aýat. Emosional birinji dereje, gorky, günä we utanç, Matta onunjy bap 26 altynjy 33 üçünji aýatlar. Rimliler sekizinji bap birinji aýat. Emosional ikinji dereje, gahar, birahatlyk, depressiýa. Efesliler dördünji bap 31 birinji aýat. Birinji Petrus bäşinji bap ýedinji aýat. Ikinji Korintoslar dördünji bap birinji aýat. Emosional üçünji dereje, lapykeçlik we sustupeslik. Galatýalylar altynjy bap dokuzynjy aýat. Azat birinji dereje, gozgalaň. Birinji Timoteus birinji bap dokuzynjy aýat. Azat ikinji dereje, özüňe erk etmäniň ýoklugy, impulsiwlik. Birinji Korintoslar üçünji bap birinji aýat. Azat üçünji dereje, tertip-düzgüniň ýoklugy. Ikinji Selanikliler üçünji bap ýedinji aýat. Kommunikasion birinji dereje, ret edilme. Birinji Petrus ikinji bap dördünji aýat. Kommunikasion ikinji dereje, öýkeler we bagyşlamany başarmazlyk. Ýewreýler on ikinji bap on bäşinji aýat. Kommunikasion üçünji dereje, egoizm. Filipliler ikinji bap birinji bäşinji aýatlar. Birinji Korintoslar onunjy bap 24 dördünji aýat. Mesihdäki şägirtçilik, ösüş derejeleri. Birinji dereje, Mesihde kök urmak. Kolosseler ikinji bap onunjy aýat. Ikinji dereje, Mesihdäki ösüş. Kolosseler ikinji bap ýedinji aýat. Üçünji dereje, Mesihde gezmek. Kolosseler ikinji bap altynjy aýat. Ruhy birinji aýat, Hudaýyň çagasy. Rimliler sekizinji bap on altynjy aýat. Birinji Ýahýa bäşinji bap on üçünji aýat. Ruhy ikinji dereje, Ruhda gezmek. Galatýanlar bäşinji bap 22 ikinji aýat. Ruhy üçünji dereje, Ruh tarapyndan ideklenilýänler. Rimliler sekizinji bap on dördünji aýat. Rasional birinji dereje, hakykaty bilme islegi. Ýahýa sekizinji bap 32 ikinji aýat. Rasional ikinji dereje, Hudaýyň sözüni takyk ulanmak. Ikinji Timoteus ikinji bap on bäşinji aýat. Rasional üçünji dereje, her bir gowy işe laýyk gelme we taýýar bolma. Ikinji Timoteus üçünji bap on ýedinji aýat. Emosional birinji dereje, Mesihdäki azatlyk. Galatýanlar bäşinji bap birinji aýat. Emosional ikinji dereje, parahatlyk, şatlyk we dogrulyk. Galatýanlar bäşinji bap 22 ikinji aýat. Emosional üçünji dereje, kaýyl bolma. Filipliler dördünji bap on birinji aýat. Azat birinji dereje, tabynlyk. Rimliler on üçünji bap birinji aýat. Azat ikinji dereje, özüňe erk etme. Galatýalylar bäşinji bap 23 üçünji aýat. Azat üçünji dereje, tertip-düzgün. Birinji Timoteus dördünji bap ýedinji aýat. Kommunikasion birinji dereje, kabul edilen we berkidilen. Rimliler bäşinji bap sekizinji aýat, on bäşinji bap ýedinji aýat. Kommunikasion ikinji dereje, bagyşlama we kabul etme. Efesliler dördünji bap 32 ikinji aýat. Kommunikasion üçünji dereje, doganlyk söýgüsi. Filipliler birinji bap birinji bäşinji aýat. Birinji dereje, Mesihde kök urmak. Kolosseler ikinji bap onunjy aýat. Ruhy dawalaryň birinji derejesi gutulyş ýok bolanda ýa-da gutulyşyňa ynamly bolmaňda ýüze çykýar. Hudaý özümiziň ebedi ýaşaýşa eýedigimizi bilmegimizi isleýär. Birinji Ýahýa bäşinji bap on üçünji aýat. Adamlardan şägirt etmek üçin, Mukaddes Ruh olaryň ruhlaryna özleriniň Hudaýa çagyrylandyklaryna şaýatlyk eder ýaly, ilki olary Mesihde getirmek gerek. Birinji derejäniň rasional dawasy, bu intellektual tekepbirlik. Tekepbir adamlar özüne göwni ýetýän adam bolýar. Olar özleriniň näme etmelidiklerini we nähili etmelidiklerini kimdir biriniň aýtmagyny islemeýärler. Tekepbir adamlara Hudaý ýa-da başga bir adam gerek däldir. Hudaýyň resurslaryny görmek üçin bize öz resurslarymyzy düýbüne çenli gutarmagymyz gerekdir. Biz Hudaýdan we beýleki adamlardan özümiziň tekepbir ruhumyz weýran edilende kabul etmäge taýýar bolýarys. Birinji derejedäki emosional dawalar gorkuda, günäde we utançda beýan edilýär. Gorky adamlary etmeli däl zatlary etmäge mejbur edýär we etmesi gerek bolan zatlary etmäge päsgel berýär. Gorky tarapyndan herekete getirilýän adamlar Mesihdäki azatlygy duýmaýarlar. Hudaýdan başga birinden ýa-da bir zatdan gorkmaklyk Hudaýa bolan imany aradan aýyrýar. Şeýtan özünden gorkulmagyny isleýär. Sebäbi ol özüne sežde edilmegini ýürekden isleýär. Ýöne Hudaýdan gorkmaklyk beýleki gorkularyň baryny aradan aýyrýar. Zebur 34-nji bap 5-nji aýat. Şeýle hem Hudaýyň merhemeti arkaly günä bilen utanjy ýeňmeli. Sebäbi Mesih Isada bolanlara häzir hiç hili iş kesme ýokdur. Rimliler sekizinji bap birinji aýat. Birinji derejäniň azat dawasy gozgalaňda beýanyny tapýar. Gozgalaňçylary terbiýelemek örän kyn bolýar. Sebäbi olar ýokary adamlara tabyn bolmak islemeýärler. Bu derejede ösüş Hudaýa we beýleki adamlara Mukaddes Kitap tabynlygyny göz öňünde tutýar. Birinji derejede gatnaşyklar bilen baglanyşykly bolan dawa bu ret edilmedir. Şäherçilik prosesi şertsiz söýgä we Hudaýy kabul etmeklige esaslanýar. Titus üçünji bap bäşinji aýat. Birek-biregi abatlamaklyk awtoritet düzgünlerden, hasabatlylygy talap etmekden däl-de, kabul etmeden we berkemekden başlaýar. Adamlar özleriniň kabul edilendigine düşünende, ulularyň öňünde höwes bilen hasabat berýärler. Uly liderler kabul etmesiz we berkitmesiz hasabatlylyk talap edenlerinde, olar ony almaýarlar. Şägirtçiligiň birinji maksady, şägirtleriňiz Mesihde kök urar ýaly olara kömek etmekden ybaratdyr. Bu aşakylary göz öňünde tutýar. Adamlary Mesihe getirmek we gutulyşa ynamly bolmak. Hudaýy we özleriniň Mesihde kimdiklerini hakykatdan bilme we üpjün etme we Hudaýyň ýollaryna akyl ýetirmä başlamak. Esasy motiwasiýalary rasional däl gorkudan Hudaýdan gorkmaklyga öwürmek we günä bilen gorkyny ýeňmäge kömek etmek. Olaryň öňküleri ýaly Hudaýy äsgermezçilik edýän ýa-da Onuň ygtyýaryna garşy gozgalaň turuzýan ulgamlaryny bilmäge kömek etmek. Kabul etmäniň we berkemegiň üsti bilen ret edilenlige garşy bolan gorag diwarlaryny ýykmak. Ikinji dereje, Mesihdäki ösüş, Kolosseler ikinji bap ýedinji aýat. Mesihdäki ösüş ruhy jähtde tende gezme bilen ruhda gezmäniň arasyndaky tapawudy saýgarmaga kömek etmekden başlanýar. Adamlar tende gezmäni näçe köp saýlasalar, şonça-da uzak wagtlap kämil bolmazlygyna galýarlar. Olar ruhda gezmäni näçe köp saýlasalar, şonça-da tiz ösýärler. Daşky ýagdaýlaryň özleriniň kimdiklerini, nähili gezýändiklerini we günleriň birinde kim boljakdyklaryny kesgitlemeýändigine imanlylaryň düşünmekleri juda wajypdyr. Bu diňe Hudaý tarapyndan we özümiň Oňa berjek jogabymyz tarapyndan kesgitlenilýär. Rasional jähtde, eger mesihiler şeýtanyň ýalanyna ýa-da dünýewi filosofiýa ynansalar, Kolosseliler ikinji bap sekizinji aýat, on sekiz on dokuzynjy aýatlar, ösmezler. Biziň pikirimiz ugrunda söweş gidýär. Ýöne biz her pikiri Mesihe boýun bolmaga ýesir etmegi öwrenmelidiris. Ikinji Korintoslar onunjy bap bäşinji aýat. Şägirtçilik intellektual tertip-düzgüni talap edýär. Öz pikirleri üçin jogapkärçiligi öz üstüne almaga ukyply bolmadyk adamlar şägirt bolup bilmezler. Emosiýalar biziň pikirlerimiziň önümi bolup durýar. Eger pikirlerimiz bilen garaýyşlarymyz nädogry bolsa, biz otrisatel emosiýalardan ejir çekeris. Yzygider gaharjaň, birahatlyk hem depressiýa garaýyşlaryň ýalan sistemasyny tapýar. Psihiki hem emosional saglygyň iň beýik determinatlary Hudaýy hakykatdan tanamaklyk, Onuň ýollaryny kabul etmeklik we Onuň bagyşlamasyna ynamly bolmaklykdyr. Azatlyk pozisiýasynda mesihler özlerinde özüne erk etmäniň ýa-da ten impulslaryna ýa-da ten impulsyna tabyn bolmanyň deregine öz-özüne gözegçiligiň ruhy miwesini ösdürmelidir. Gatnaşyklar nukdaýnazaryndan bagyşlama Mesihdäki azatlygyň açary bolup durýar. Bagyşlama maşgala bilen ýygnagy bilelikde saklaýan ýelim kimindir. Şeýtan aýratyn adamlaryň we gulluklaryň ösüşini saklamak üçin bagyşlamak islemezligini ulanýar. Bagyşlamagy başarmaýan adam geçmişiň guly bolýandyr we Mesihde öňe hereket etmäge azat bolýan däldir. Şäherçiligiň ikinji maksady Hudaýyň maksady. Mukaddes bolmada we ösüşde Mesihe meňzemäni kabul etmekden ybaratdyr. Muňa şu aşaky parametrler girýär, Imanda we Mukaddes Ruhuň güýjünde ýöremekde adamlara kömek etmek. Hakykatda imany berkitme maksady bilen aklyň tertip düzgünini öwretmek. Öz pikirleriňi ýagdaýlaryň deregine Hudaýda jemleme arkaly emosional taýdan boş hysyrdylary we bitertipligi bes etmäge kömek berme. Özüňe erk etmä ýa-da öz-özüňe gözegçilik etmä çagyryş. Başga adamlary bagyşlama we bagyşlama alma islegi arkaly şahsy meseleleri çözmek. Şäherçilik intellektual tertip-düzgüni talap edýär. Öz pikirleri üçin jogapkärçiligi öz üstlerine almaga ukyply bolmadyk adamlar şägirt bolup bilmezler. Üçünji dereje, Mesihde gezmek. Kolosseliler ikinji bap altynjy aýat. Ruhy taýdan kämil adamlar saýgarma ukyplarynyň ýagşy bilen ýamany tanamaga öwrenişdirilendigi bilen häsiýetlidir. Ýewreýler bäşinji bap on dördünji aýat. Saýgarmany diňe beýniniň funksiýasyna degişli etmek bolmaz. Bu şeýle hem ruhuň funksiýasydyr. Hudaý ruhy taýdan kämil bolan adama ruhuň üsti bilen ruhy tarapdan ýakyn bolan adamy görkezýär we bir ýere sygyşmajak ruhy duýdurýar. Ruhy saýgarma bu ruhy uruşdaky goragyň birinji hatarydyr. Rasional nukdaýnazardan adamlar bilimsizlikden ölýärler. Haşeýa dördünji bap altynjy aýat. Eger kämil adamlar näme etmelidigini we nähili etmelidigini bilýän bolsalar, hasylly durmuşda ýaşap bilerler. Bu derejedäki maslahat beriş diňe gowy, Mukaddes Kitap sagdyn pikirlenişine syrygýar. Emosional pozisiýadan imanly adam islendik ýagdaýlarda kaýyl bolmagy öwrenýär. Filippiler dördünji bap on birinji aýat. Biziň durmuşymyz lapykeçliklerden doludyr. Şonuň üçin imanlylaryň ençe islegleri kanagatlandyrylman galýar. Eger takwa maksat bolsa, onda imanly adamyň ýekeje maksadam ýerine ýetmän galmaz. Durmuşy synaglaryň arasynda mesihilere goldaw gerek bolýar. Goldamak diýmek adamlary öňe hereket etmäge ruhlandyrmakdyr. Her bir şägirt ruhlandyryjy bolmalydyr. Kimdir biri Mesihiň üstünlikli durmuşynyň öz isleginiň amala aşmasyna bagly bolýandygyny aýdypdyr. Tertip-düzgüni bolmadyk şägirt hasylly durmuşda ýaşamaga ukyply bolýan däldir. Emma tertip-düzgünli mesihi Mukaddes Ruhda doly imanly adam bolýar. Onuň öz bilýän dawalarynyň çözülmän galany bolmaz. Peýdaly mesihilik gezişi ruhy sylaglary, zehinleri we akly başga adamlara gulluk etmekde we dünýä položitel şaýatlyk etmekde dogry ulanmagy göz öňünde tutýar. Aragatnaşyklaryň çäklerinde kämil imanlylar Indi özleri üçin ýaşamaýarlar-da, başgalar üçin ýaşaýarlar. Elbetde, imanly adamyň kämilliginiň iň çynlakaý barlygy, bir-biriňizi doganlyk söýgi bilen ýürekden söýüň we bir-biriňize söýgiňiz bolsa, siziň meniň şägirdimdigiňizi hemmeler biler diýen çagyryşda gizlenendir. Ýahýa on üçünji bap 35-nji aýat, Rimliler on ikinji bap onunjy aýat. Başga sözler bilen aýtsak, şägirtçiligiň üçünji maksady başgalary maşgalada, Işde we jemgyýetde özlerini alyp barmaga we imanly adamlara gelişýän hereketleri etmäge kömek etmekden ybaratdyr. Peýdaly mesihilik gezişi ruhy sylaglary, zehinleri we akly başga adamlara gulluk etmekde we dünýä položitel şaýatlyk etmekde dogry ullanmagy göz öňünde tutýar. Juda köp mesihiler geçmişe göz aýlap gorkudan ysmaz bolup we ret edilme bilen aýratynlykda bolup birinji derejede durup galýarlar. Olarda özleriniň Mesihde kimdiklerini barada düşünjeleri ýok. Sebäbi oňa meňzeş bolmada ösmeýärler. Ösmedik imanlara özleriniň näme etmelidiklerini aýtmagyň dereginde, geliň, olar reallyk Mesihde eýýäm öňden bäri kim bolup gelýän bolsalar, şol hem bolar ýaly, Mesihiň eýýäm eden zatlaryma akyl ýetirmäge we ondan peýdalanmaga olara kömek edeliň. Maslahat berşiň konsepsiýalary. Men ruhy çopançylyk maslahat bermäni okadanymda, men talyplardan başga adam bilen paýlaşmasy aýratyn kyn bolan şahsy meseleleri bilen kagyza ýazmaklaryny haýyş etdim. Talyplaryň arasynda birahatlyk duýgusynyň soňky çärelere baryp ýetenini görenimde, men olardan saklanmagy haýyş etdim. Olar köşeşdiler-de, özleriniň kagyza ýazan zatlaryny hiç kime görkezjek bolmaýandygyma düşündiler. Aslyýetinde men olaryň iň çynlakaý ýalňyşlary ýazandyklaryna şübhelendim. Men diňe olaryň özleri baradaky şek ýetiräýjek ýa-da utançly maglumaty özleriniň görmeklerini isledim. Munuň näderejede ýönekeý däldigini siziň özüňiz bilýändigiňize ynanýaryn. Soň men talyplardan şuňa meňzeş gizlin maglumaty özleriniň töweregindäkilerden kim bilen paýlaşyp biljekdiklerini aýtmaklaryny haýyş etdim. Ol nähili adam? Ol nähili bolmaly ýa-da bolmaly däl? We ol näme etmeli we näme etmeli däl? Mundan soň men talyplarda munuň ýaly adam bilen maglumaty paýlaşmak mümkin bolar ýaly, zerur bolan iň esasy kriteriýalary aýtmaklaryny haýyş etdim we olaryň beren jogaplaryny tagta ýazdym. Adatça, munuň ýaly sanawa ýüregi awaýjylyk, ygtybarlyk, söýgi, kämillik, tankydyň bolmazlygy, edeplilik, kömek etmäge ukyplylyk, şeýle hem başgalar girýärdi. Soň men olardan bu sanawyň kimi görkezýändigini soradym. Şonda olaryň hemmesi, Hudaý! diýip jogap berdiler. Iň soňunda ýumşuň ahyrynda men talyplara şuny teklip etdim. Eger siz ozal doga edip muny soramadyk bolsaňyz, belki häzir özüňizi şonuň ýaly şahsyýete öwürmeklige bagyş etmek islärsiňiz. Eger siz şunuň ýaly adam bolmasaňyz, onda hiç kim siziň bilen özi üçin wajyp bolan maglumaty paýlaşmak islemez. Eger adamlar özüňize özleriniň real gatnaşyklaryny gürrüň bermeseler, siz olara kömek edip bilmersiňiz. Maňa size-de şol soragy bermäge rugsat ediň. Siz özüňizi başga adamlaryň ynanyp biläýjek adamy bolmaklyga bagyş etmek isleýärsiňizmi? Başga sözler bilen aýtsak, siz özüňizi Mesihe meňzeş bolmaklyga bagyş etmäge taýýarmy? Siziň münberiň başynda durandygyňyzyň, ýygnagyň oturgyjynda oturandygyňyzyň, maslahatçynyň ofisini eýeleýändigiňiziň ýa-da bir adam bilen nahar başynda oturandygyňyzyň tapawudy ýok. Eger siz ýüregi awaýan adam we ygtybarly maslahatçy bolmak isleýän bolsaňyz, onda Hudaý sizi adamlara gulluk etmek üçin ulanyp bilýär. Mesihilik maslahat bermesi adamlara hakyky toba gelme we Hudaýa iman etme arkaly özleriniň şahsy hem ruhy kynçylyklaryny çözmäge kömek etmeklige çagyrylandyr. Mesihilik maslahat bermesiniň maksady ruhy çopanyň, professional maslahatçynyň ýa-da dostuň gullugynyň çäklerinde adamlara Mesihdäki azatlygy almaga kömek etmekden ybaratdyr. Sebäbi azatlyk olara özleriniň Hudaý bilen gezmelerinde kämil hem hasylly bolmaklaryna mümkinçilik berýär. Özüňiziň mesihilik gurşawyňyzda adamlara teklip edip biläýjek formal hem formal däl maslahat beriş üçin size bäş praktiki maslahat bermäge rugsat ediň. Birinji, adamlara kök bolup durýan meseleleri kesgitlemäge we çözmäge kömek ediň. Zeburda birinji bap birinji üçünji aýatda kämil mesihi miwe getirýän agaç bilen deňeşdirilýär. Ýeriň ýüzünden ýokardaky şahalaryň hasyllylygy topragyň hasyl getirijiligi we kök sistemasynyň saglygynyň netijesidir. Ösýän mesihi Mesihde berk kök urandyr. Adatça adamlar özleriniň gündelik durmuşynda nämedir bir zatlaryň düzüw däldigi üçin maslahat gözleýärler. Olar özleriniň durmuşynda miwe getirmeýärler. Sebäbi olaryň durmuşy hasylsyz. Agaçly ýagdaýda bolşy ýaly olaryň durmuşynyň hasylsyzlygynyň iň esasy sebäbi özleriniň birahat edýän mesele däldir. Olaryň hasyl getirmeýändikleriniň sebäbi özleriniň kök sistemasynda bir kemçiligiň barlygyndadyr. Ikinji, emosional taýdan akýüreklilige çagyryş. Maslahata gelenler adatça özlerinde bolup geçen zatlary paýlaşmaga taýýar bolýarlar. Ýöne olar özleriniň başa barmadyk işleri ýa-da ýalňyşlyklary hakda höwessiz gürrüň berýärler. Onda-da olar özleriniň näme duýýandyklaryny paýlaşmak islemeýärler. Eger siziň özüňiz emosional taýdan akýürekliligiňizi görmeseňiz, onda ýanyňyza gelenleriň öz içki dawalaryny çözüp, Mesihde azatlyk aljakdyklaryna bolan umyt örän az bolýar. Afrikanyň jeňňellerinde işlän bir missioner lukman şeýle wakany gürrüň berdi. Ol ýerli ilatyň arasynda ýaşap adamlary fiziki taýdan bejerýän, ýöne onuň hakyky dyrjaşmasy olaryň ruhy mätäçliklerini kanagatlandyrmakdy. Ýöne onuň ol ýere Baranyna iki ýyl geçenden soňam, ýekeje ýerli ýaşaýjam Isany kabul etmändir. Ýogsam lukman başaryp bildiginden öz durmuşy bilen mesihilik durmuşyny görkezipdir. Soň günleriň birinde onuň öz çagasy betbagtçylykly waka zerarly ölýär. Hasrat duýgusy ummasyzdy. Şol sebäpdenem ol bu duýga gurşalýar. Ýerli adamlaryň öňlerinden özüniň ejizligini görkezmek islemän, ol jeňňelliklere gidip, ol ýerde Hudaýyň öňünde aglaýar. Hudaýym, näme üçin meni bu ýerde terk etdiň? Men Hoş Habaryň hatyrasyna öz iş-abraýymy pida etdim. Ýöne şu wagta çenli mende iman eden ýekeje adamam ýok. Indi bolsa sen meniň oglumam aldyň. Agyry çydardan çökder gelýär. Şonuň üçin indi men çydamok. Ol ýerli adamlaryň biriniň öz yzyna düşüp gelip, özüniň ruhy hasratlaryny synlap duranyny bilmeýär. Şol ýerli adam oba ylgap baryp, Bu ak adamam edil biziň ýaly, bu ak adamam edil biziň ýaly diýip gygyrýar. Şeýdip ýarym ýylyň dowamynda tutuş obanyň ýaşaýjylary mesihi bolýarlar. Üçünji, hakykaty aýdyň. Adatça mesihiler durmuşdan özlerine güýçli urgy alanlarynda kömek gözläp başlaýarlar. Düzgün bolşy ýaly, olar özleri nämedir bir zady nädogry edendir öýdýärler. Netijede Hudaýa bolan düşünje üýtgeýär. Özleriniň Mesihde kimdiklerini olar bilen paýlaşmaklyk we hakykata bolan ýalan düşünjeleri üýtgetmäge kömek etmeklik nähili artykmaçlyk! Men hemişe Men kim we Mesihde bolandygym üçin bölümleriniň sanawyny ýanymda saklaýaryn. Adamlar bilen özleriniň Mesihde kimdiklerini söýgi bilen paýlaşanymyzda ýalan garaýyşlar keselli kök sistemasyny Hudaýyň Sözüniň hakykatlaryny ulanýarys. Köplenç maslahat beriş gelen adamyň meselesiniň nämeden ybaratdygyny bilmekden başlanýar. Bizde olara özleriniň Mesihde kimdiklerini gürrüň berme artykmaçlygy bar. Bu olara ýeňşe bolan ynamy berýär. Dördünji, jogaba çagyryş. Siziň roluňyz gelen adam bilen hakykatlary söýgi bilen paýlaşmaga we onuň ynanmagy üçin doga etmäge syrygýar. Ýöne onuň deregine siz saýlaw edip bilmeýärsiňiz. Mesihilik maslahat bermesi gelen adamyň özüniň iman jogabyna baglydyr. Rebbimiz özüne şypa beriji el degirmäni islän adamlara Seni imanyň halas etdi. Git, saňa iman edişiň ýaly bolsun diýdi. Markus bäşinji bap 34-nji aýat. Matta sekizinji bap on üçünji aýat. Eger hakykatlary paýlaşýan adamlaryňyz toba etmeseler we hakykata ynanma kararyna gelmese, siz olar üçin hiç zat edip bilmeýärsiňiz. Bäşinji, olara mesihilik jemgyýetiniň bir bölegi bolmaklyga kömek ediň. Ahyrsoňunda bize adamlara sagdyn hem abatlaýjy aragatnaşyklara çagyrmanyň üsti bilen dawadan ösüşe geçmäge kömek etmek gerek. Progressiw mukaddes bolma bu mesihilik gatnaşygynda daşarda mümkin bolmaýan prosesdir. Mesihi aýratynlykda ýaşap bilýän däldir. Biz jedelsiz, Hudaýa mätäçdiris. Şonuň üçin bize bir-birimiz bilen gatnaşyk zerurdyr. Aňymyzyň täzelenmegi we Hudaýyň keşbine öwrülmegimiz üçin bize tutuş galan ömrümiz gerekdir. Biziň şägirtler we halypalar, maslahatçylar we ýanymyza gelenler hökmünde eýe bolan zatlarymyzyň we umyt baglaýan zatlarymyzyň hemmesi özümiziň Mesihde kimligimize esaslanýandyr. Goý siziň durmuşyňyz hem gullugyňyz Hudaýa bolan wepalylyk hem-de Onuň ýol, hakykat hem ýaşaýyşdygyna bolan ynam bilen kesgitlenilsin. Ýahýa on dördünji bap altynjy aýat. Omyn.